Paga bardy. O gelen olmadı. Yöneme ve paga size vardı. O. Zoom'dan vardı Zoom'dan. O şu chat verdiydiniz da chat'ı verdim. İyi ansadı şu da alalım. Hazır. Görkezeyin mi? Bir yerde hiç chat deme yok. E-mail orada aynı. Uğrattım e-mail. Recording açayım. Yok açayım. Hazır on bağlasın. Record. Recording açıkam. YouTube'dan broadcast gibi dur mu kaynadı? Hı hı. Bir minuttan başlayasın mı? Serdar var mı? Serdar record ettikten baş. Okey. YouTube işle. Fikirlerinizi yapayım. Şekilde var.
Assalamu alaykum, hormatly alymlar, talipler, hanymlar we jenaplar. Men Wepar Ejep. Bugun Stanford Üniversitesine geçirilen TASA'nın 19. simpoziumuna hoş geldiňiz. TASA türkmenleriň arasynda ylma we tehnologiýa bolan höwesi artdyrmak we ylmyň ösdürilmegine ýardym bermek maksady bilen 2008-nji ýylda guruldy. Galy berse türkmen taliplerini we alymlaryny, işewir adamlaryny tanıştırıp ödara gollaw we hyzmatdaşlygyň artdyrylmagyny gazanmak üçin şu platforma döredildi. İlki başta asany meýletin we höwesli kişileriň tähelse tagallasy bilen başlasa-da, soňa waka dünýäniň dürli künjeklerinden gelen türkmen tarihleri we alymlary, şeýle hem ýokary wezipeli adamlary bu missiýanyň möhümdigine umumy nukdaý nazardan pikirlenmelidiginiň tutnamasy bolan missiýamyza uly gollaw berdiler. Çäkli serişdeler arkaly amala aşyrylan tähelse tagallamyzyň bu missiýanyň durmuşa geçirilip jemgyýetimizde kebelek kanadynyň şemalysy hem bolsa peýdamyzyň deýänligine tüýsürekden ynanýar. Häzirki wagtda bu gurama dünýädäki türkmen alymlarynyň we talipleriniň ilham berýän gurşawda ýygnanýan ýyllyk simpoziumlaryny geçirýär. Bu simpozium bir näçe möhüm maksatlara hyzmat edýänligine ynanýar. Türkmen talipleri we alymlary biri-biri bilen duşmak we dostluk kurmak, gollaw we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak, türkmen talipleri we alymlary bilen duşmak üçin fursat töretmek we türkmenleriň ilmi ösüşine itergi bermek we höweslendirmek üçin täze türkmen ýaşlarynyň üstünlükli ýyldaşlarynda ýetirmek we üstünlük gazananlaryny tanatmak we syýlaglamak. Galy berse pandemiýada bolşy elimizden geldiğinden halkımıza peýdary boljak maglumatlary gönüden göni alymlaryň özünden ýetirmek halkymyza. TASA 2007-nji ýylda birinji simpoziumy Dallas şäherine geçirdi. We Amerikadaky graduate okuwçylaryň we türkmenleriň aglawasy şoňa gatnaşdy. Jemlenen bary ýogy 20-30 kişi bolsa-da gatnaşanlaryň hemmesiniň göwnünden juda turan bolmaly. Sebäbi geçenden soň hasym giňden we uludan tutulyň diýildi. Şeýlelik bilen 2008-nji ýylda TASA resmileşdirildi we simpoziumyň ikincisi Houston şäherine geçirildi. Soňraky ýyllar Chicago'da, Ohio, Columbus'da, Irvine, Kaliforniýada, soň bolsa 6-njy TASA San Francisco'da 2012-nji ýylda UC Berkeley'de geçirilipdi. Anha şeýlelik bilen bugun bizi ýene San Francisco şäheri TASA'nın 19. simpoziumuna üyelik edýär. Bugun bizim ihmal alýan San Francisco ýyldaşlarymyza galy berse Dr. Jemile, Dr. Serdar Şarifa, Meýlis ağa, Nurullah, Nagmata we maksada we adyny sanamadygym üyeleriniň şu wagtdan köp sag bolsun aýdýaryn. Bundan daşarym sponsorlarymyz Berkeley'däki Nur Sons Rock Gallery we Cumaganyň baş tutanlygyny Miras Foundation'a goşantlary üçin guramanyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Mümkin bolsa öýeleri bir örtürse, mihmanlarymyz görseler, näme kömek gerek bolsa, şolar size ýetirerler. Öýemiz Serdardan hakärmi kadýan bolyn? Turun begenç wany. Okey, näme kömek gerek bolsa, aýdy sora bermeli. Eger bärde başga näme hani ayak ýolu zady nirde bolsa ýa gapydan giyip çykmak üçin kömek gerek bolsa hemme zady aýdarlar, kömek ederler size. Online gatnaşan ýyleşlerimiz siz hem gymmatly wagtyňyzdan sarf edip gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Ýene bir zady bellek geçmekçi, men garaşýadym ýönünte gelmedi, soň bellek geçäýär. Hormatly teletomoşaçylar, ediljek çykyşlar siziň göwnüňizden turar diýip umyd edýärim. Bu netip bolsa 8 çykyşymyz bar we bir tane hem panel gepleşigi bolar. Her çykyş edýän adamynyň 45 minut wagty bar we şonuň ýarym sagatyny çykyşlar üçin ulanyp galan wagtlar bolsa tomoşaçylaryň sorawlaryna sarf etseler makul bolar. Wagty dolup barýaka bärden duýduruş berer. Sorawlaryňyzy bärde gatnaşýan bolsaňyz eliňizi galdyryp mikrofona garaşyň. Eger online gatnaşýan bolsaňyz, onda gatnaşýan platformaňyzdan ýazyp bilersiňiz.
Därden diňe Zoom sorawlaryny görüp bilýän, eger YouTube'dan gatnaşýanlaryň sorawlaryny Zoom'a geçirip bilseňiz we Instagram'dan gatnaşýan laryň sorawyny hem bärik Zoom'a geçirip bilseňiz hoşal bolar. Mümkin bolsa, agzap geçen zatlarym arada sorawlaryňyz barmy? Yok ýaly. Yok bolsa onu çıkışlara başla verelim. Birinci çıkışımız Doktor Batyr Çariýew. Batyr Çariýew 2017-nji ýylda Türkiýedäki Otady bilen bilinýän Orta Günnowar Teknik Universitetini kompýuter inženerligi bölümini utoran. 2019-njy ýylda University of Nevada at Reno'da Computer Science we Engineering bölümünden magistraturasyny alan. 2022-de bolsa Stevens Institute of Technology'den Systems Engineering urundan ilmlaryň doktory bolan. 2 ýyl University of Nevada at Reno'da assistant professor bolup işlen. 2024'ten bäri bolsa Oracle kompaniýasynda baş inžener bolup işleýär. Çykyş etjek temasy AI in cybersecurity. Doktor Batyr Çariýew. Sağ olun köp köp gadyrly mihmanlar geleňiz üçin. Men Batyr Çariýew, Principal Software Engineer Oracle'da. Bugünkü temamız AI in Cybersecurity. Bugünkü temamız AI in Cybersecurity. Bu meniň birinji türkmen dilinde prezentasiýam. Şoň üçin dogry söz bolmasam bağışlarsyňyz. Bolýar. Tema seçen wagtym pikirlendim. AI in cybersecurity. Aslında pikirlenip otursan gaty uly bir tema bu. AI in cybersecurity. Çünkü AI'nin özü bir uly tema, cybersecurity'nin özü bir uly tema. Soň dedim, men birazcık detalny bir tema seçdim diýip pikirlendim. Ýöne meýle. AI'dan başlady. AI diysek, AI Türkmen dilinde emel akıl demek bolýar. AI bize akıl bolmadyk sistemalaryň we ulgamlara machine learning algoritmalary bilen akılly emel bir şekilde goşmak bolýar ve bu emel akıl bilen ulgamlar ve sistemalar adamlaryň bermeli kararlaryny berip bilýär. Ve mesela bunun için bir misal vermeli olsa, düşünün elimizde bir maşin bar olsa, ön akıl bolmadık, ön ağın bolmadık bir maşin bar olsa, bunu emeli akılın kömeği bilen mesela ağın bolan Tesla ýaly smart maşinleri edip bilýäs. Bulara emeli akıllı ulgamlar diýip bileriz. Ýöne bu emeli akıllı ulgamları etmek için öň bilen näme etmeli? Öň bilen maglumat ýygnap bilmesi üçin bir sensorlar goşmaly bolýar sistema. Eger maşinimiz alsa, maşinimize dürli sensorlar goşulýar. GPS'ler bolup biler, kameralar bolup biler. Bularyň kömegi bilen biziň öň aň bolmadyk sistemalarymız etrafyndaky maglumatlary toplap bilýär we bu maglumatlary toplap machine learning algoritmaları bilen mesela Tesla için Hydronet deyip geçer ve machine learning algoritmaları bilen adamın etmeli işlerini, adamın bilen karar vermeli işlerini yerine getirip bilýär. Ve Tesla yekice misal bolup bilmez. Bizim Tesla'dan başka da günümüzde bir topar misallar var. Mesela diýeli önümüzde vardır Google Nest termostatları ya da Amazon smart speakerları ya da Ring Doorbell smart locklar gibi Tesla'dan başka da
Bir sürü misallar var günlük durmuşumuzdan. Onlardan mesela vermeli olsa Google Nest Smart termostatlar. Google Nest smart termostatlar ya da Amazon smart speakerlar bolup biler. Ya da Ring doorbell'lar. Ve bularda eğer ünslerseniz yekece tapatı ön ağın olmadık sistemalardan bularda bir sensorlar ve bu sensorların kömekleriyle etrafında olup biten malumatlar toplayar ve bu malumatların kömeğiyle adam ağının etmeli işlerini edip bilir. Mesela diyelim evimizde Google Nest termostatı var olsa bu akıllı encam. Eğer men mesela öyde değil olsa onda kondisyoner uçurtbiler. Yani seyadende öyde hiç kim yok olsa öyü soğutmanın bir manisi yok. Şoňa meýdeş bir topar günlük hayatımızda, günlük durmuşumuzda akıllı encamlar, AI bilen akıllı encamlar var. Ve eğer bu hakkında eğer fikirlenmek istesek, e, bu tema katı bir giň. Meselem diýeli, akıllı encamların özleri IoT devices diyen bir ekosistem yüze çıktı akıllı encamlarla birlikte. Ya da ova bizim machine learning algoritmalarımız var. Yani machine learning algoritmaları nerede işletmeli? Mesela diyelim Nvidia'nın chipleri. Yani Nvidia machine learning algoritmalarına işledip bileceğiniz chipleri öğretmek yani yasamakla meşgul. Yani demesledim algoritmaların dışında chipler ya da akıllı encamların ekosistemleri ya da eğer düşünme bu hakkında fikirlenmeye devam etsek yani smart home ya da smart health ya da smart city diyen ekosistemler yüze çıktı. Yani mesela 2000 bundan 10 yıl bundan fikirlenseniz smart home yani 10 yıl 15 yıl bundan smart home diyorlar edil bize gelecekteki öğren düşünmesi yani düşünüp bilmemiz kıyın olan yağlı değil yöne smart home'ları da fikirlenip otursak günlük durmuşumuzda çok kişinin öyleleri smart home yani öylerinde akıllı termostatlar, akıllı televizörler, dağıtlar var. Ve yani eğer fikirlerine otursanız smart city yani öyle smart home olsa smart city olan da mesela diyelim traffic light e, ya da dürlü köçelerdeki ya da binalardaki dürlü sensorlar bilen smart city emele gelýär. Yani dime istedim AI bize AI'nin kömeği bilen bizim dürlü ekosistemler yüze çıktı. Smart home, smart health, smart education, smart transportation, smart city ya dürlü ekosistemler yüze çıktı. Yani eğer fikirlen otursan bu ekosistemden yüze çıkması bu burada. Yani bunu nerede cyber security'sini yani kiber hoşsuzluğunu koramalı. Bunu fikirlen otursan bu bir öz bolşuna bir tema. Şimdi birazcık AI hakkında gürleştik. Şimdi birazcık da cyber security, kiber hoşsuzluk hakkında gürleşelim. Misal vermek için ben smart home üstünden gitmek isteyen. Şimdi cyber security olanda kompüter ulgamlarını, networklerini ve datalarını ruhsatsız girilmeyle, hücumlarından ve zayilanmandan korumaktır. Şimdi şu yerde eğer fikirlerini otursan, kompüter ulgamlarını ve networklerini ve datalarını bu sözlerin her birisi ayrı ayrı tema. Mesela ulgamlar deyilende eğer serede otursan bizim smart home'umuza öydeki speakerlar bolup biler ya da öydeki kameralar bolup biler, öydeki televizorlar bolup biler. Network diyende elbette yani bu öydeki encamlar birlerle aragatnaşıkta olanlar için bunlar network emele getiriyor. Bu network ne adı korumalı. Ve datalar da has vacip. Mesela benim öyümde, kapımda bir kamera var olsa o kamerada çekilen videolar nerede tutulmalı? E, Amazon'un ya da Google'un cloud'unda mı? Yoksa nerede tutulmalı o data? O data gidip yani o data dine men görüp bilmeli. Menden başka hiç görüp bilmeli değil. Yani demeslenim datanın hopsuzluğu hem vacip oluyor. Ve bunların her birisi ayrı ayrı bir ulakan bir tema. Şu an için ben her birisine detaylı girmek istemem. Yani bu yerde bellep geçmek isteyen zatlarım akıllı encamlar. Yani akıllı encamlar İngilizce'de IoT, Internet of Things deyip geçer. Başka bir dilde de Smart Devices deyip geçer. Ve bunların network hopsuzluğunu net koruyabiliriz. Şimdi
Siz sorayan bilirsiniz, Batır, ne için akıllı encamlar hakkında gürleşmek isteyen, ne için network security hakkında gürleşmek isteyen deyip bilirsiniz. Akıllı encamlar hakkında gürleşmek isteyen çünkü akıllı encamlar bir 10 yıl bundan yoktu. Yani her gün gittikçe her mekimin öylerinde, hem mekimin iş yerlerinde ulanılıyor. Ve akıllı encamlar bizim bilyen kompüterlerimizden ya telefonlarımızdan tapatlı. Näil tapatlı akıllı encamlar da birinciden arzan. Birinciden arzan. Ve arzan olanlar için yani akıllı encamlara köp investisiya edilen ok. Yani mesela diyelim elimde bir MacBook var olsa, elimde bir kompüter var olsa, Apple kampanyası bana diye yani men bunu $1,000,000 satıp oturuyorum ve men bunu security'sini, men bunun kiber hopsuzluğunu, data hopsuzluğunu hem mesela üpçün etmeli. Bu olması hiç kim benim rahatım almaz. Yani akıllı encamları seyretsek, mesela diyelim Google Nest, bir 50-100 dolar arasında 50-100 dolar satan zadına sen ne için investisiya edip bunun e, kiber hopsuzluğunu koruyacak olsan yani birazcık nämeden ok yani investisiya edene degen ok diýmek istedim. Ve bu Google Nest mesela diýeli en gymmat zat yani 50-100 dolar arasında yöne mesela diýeli smart light bulbs var yani diýmek istedim lampalar yöne smart. Yani sen onu telefonun bilen lampanı açıp bilen ışık açıp bilen ya da ışık yapıp bilen. Olar 10 dolar ýazat ve 10 dolara sen satýan zadyny hiper hopsuzluğun üstünde işlemek invest açısından köp de bana zat gelen ok yani girdecili gelen ok. Şunun için bu zatların kiber hopsuzluğunu köp de investis edilen ok, yatırım edilen ok. Şunun için bunların kiber hopsuzluğu yani öğren go del yani bunların cyber security'sine важно yani vacip. Vacip. Şunun için bugünkü temamıza emel aklı bilen IoT network'ın kiber hopsuzluğu diye birazcık ütküdük biler. Şimdi bu hakkında gürleşmeye devam edelim. Bu hakkında gürleşmeye devam edelim. Ben bu yerde bir sana misal vermek istedim. Mirai virüs tip bir virüs var. Yöne internet akıllı encamların yüze çıkma olan dine Mirai virüsler ondan başka da bir topar virüsler var. Yöne ben dinlece Mirai virüsünden bir size misal vermek istedim. Mirai virüsü 2016 yılda 3 tane student tarafından ediliyor. Ve bu 3 tane studentin adı, 3 tane studentin niyeti Minecraft yani oyun oynayarlar ve Minecraft oyununda karşı komandanın serverlarını atakavat etmek. Şonun ulen yüze çıkarıyorlar Mirai virüsünü ve yani bu Mirai virüsü akıllı encamları hopsuzluğuna atakavat etmek için kullanılıp bilinir yani. Misal vermek istesek attacker yani atakavat eden kişi öydeki bir encamı eğer atakavat edip bilse, Mirai virüsünü bulaştırıp bilse, ol öydeki beyleki encamları hem Mirai virüsünü bulaştırıp bilir. Ve bu öyde yeterli miktarda Mirai virüsüne bulaşan encamlar bolsa, dedin hemen öyümde başka birinin öyü hem boplar sizin ya da Stanford Üniversitesi'nde akıllı encamları Mirai virüsü tarafından ele geçirilse, bu denial of service denial of service attack edipler. Yani eğer mesela diyelim green card tavşıranızda green card açıklanan dememiz Mehmet der gideriz green card'ın sayfasına girip green card'da çıktı mı kadipsere der. Son milyonlar insanlar şu green card'ın sayfasına girmek istese green card'ın sayfasına çök ya. Çök ya. Şunun yal bir ne mal yalnız çöktü diye. Edil şunun yalı denial service attack da milyonlarca insan Stanford'un sayfasına girmek isteyen yalı bir simulation bolýar. Ve olum denial service atakasına sebep bolýar. Ve Mirai virüsü denial of service ataklarını yapmak için köp kullanıldı. Mesela haberlerde epesli haberler çıktı. Mesela denial service attacks, disrupted internet, FBI, how we stopped Mirai botnet gibi yani FBI bunun peşine bunun izini izlerledi ve o 3 tane student türmede şu vakti. Ve demek istedim yani bu öğren ulu haber oldu. Öğren ulu haber oldu ve bu akıllı encamlarının neyli kiber hopsuzlukları yani bu bir kiber hopsuzluğunun bolan
bolmadygyny görkezýär. Ve beýle habarlar köp. Indi pikirlenip otursak biz akıllı enjamları nädip kiber howpsuzlygyny gorap bilersiz. Çünkü yani men meselem diýeli öýümde bir kamera bar bolsa, Ring doorbell kameralary emmekimin gapsynda, köp kişinin gapsynda bar. Yani meniň öýüme kimin girip çykýanlygyny görmek islämok. Yani görmelerini islämok. Ya da diýeli öýümde smart speakerlar bar bolsa, men diýelim, "Hey Alexa, hova näildi bugün? Hey Alexa, ben bugün mesela Mountain View şäherine gidip gezmek isleýän. Hova näil diýsem, bu datanı, bu Alexa bilen gürleşen datamı başka birilerinin dinlemesini islämok. Yani diýmek istedim, beýle bu akıllı enjamların kiber howpsuzlygyny nädip bowlaşdyryp bilersiz. Bu diňe meselem zatda däl, yani smart home'larda däl. Bu meselem smart health'ta da var. Yani meselem Amerikada bilýäňiz, Amerikada pasientin sağlık datalarını yani sağlık datalarını kategoriyalar. Mesela men diýeli jaň adyp öz ejem meselem diýeli hastanada bolsa, men onun datalaryny almak isledim. Düň operasiýasy näme geçdi, näme ukollar etdirmeli dip bilgi almak istesem, maňa oğul bolsam hem o bilgini bermän bilerler. Ejeme ilk bilen zat edýärler, onun bilen iletişime geçip oğluňyza şeýle bilgi berelmi diýär. Yani diýmek istedim, meselem üç endüstriyalarda mesela data howpsuzlygy ya da diýeli ulgamlaryň dogry bir şekilde işlemesini üçin kiber howpsuzlyk wajyp. Şonuň üçin men birazjyk şu hakynda gürleşmek isleýän we indi ýekece bir akylly enjama üns bereliň. Ring doorbell hemme kimiň öýünde bar. Bu kapılarda goýulýar ve kapılarda goýulan wagty öňe bir ýelse senin telefonuňa senin telefonuň gapyňda bir bar diýer. Sen son telefonuň bilen kapıda kim diýip seretýän. Ve bu ring doorbell, bu enjamy eger kiber howpsuzlygyny goramak isleýän bolsak näme etmeli? İlki bilen meniň öýümde nähili, meniň network'ümde nähili enjam bar, onu bilmeli. Yani tanamaly. Ondan soň o enjamy gödäkçilik etmeli. Yani monitor and detect. Yani men diýen meniň network'ümde, meniň öýümüň network'ünde ring doorbell diýen enjamy bar bolýar. Indi men muny gödäkçilik edin, bu dogry bir şekilde işläp durma. Yani mesela bir diýeli bir indi mesela tanamak näme bolýar? Ring doorbell enjam däl. Kamera bolup biler, meniň kompýuterim bolup biler, meniň telefonum bolup biler. Şolaryň içinde yani bir sürü enjamlar var. Enjamlaryň içinde ring doorbell enjamyny ilk bilen tanamaly. Tanansaň hem bu dogry bir şekilde işläp oturmy, ýoksa bu meniň ring doorbell kameramdan gelen videolary alıp bir atakerin serverine iwerip oturma meselem diýeli. Ana şonuň ýaly gözetçilik etmeli. Ýöne elbetde men diýensiz, näde etmeli muny? Nirde etmeli? Bir sürü soraňyz bardyr. Nädip diýeňizde elbetde AI bilen, machine learning, AI bilen etmeli. Nirede etmeli? Yani nirede bu AI gidip bizim routerlarımızda meselem işläp biler. Bu AI gidip bizim enjamyň özünde işläp biler. Meselem diýeli Amazon'un smart speakerlarında bir AI ulgamy var. O AI ulgamy meselem diýeli men gelip hey Alexa bugün hova nähili diýsem meniň sesimi tanaýar. Ýöne başga bir mihman gelip hey Alexa bugün hova nähili onun sesini tanamaýar. Şu ses tanıma sistemi meselem AI bilen edilen. Yani enjamyň özünde işleýär. Yani diýmek istedim enjamy monitör etýän ve gözetçilik etýän AI ulgamy meselem routeryň özünde işläp biler ya da enjamyň özünde işläp biler. Ýöne diýişimiz ýaly AI ulgam, AI modellerine bir data gerek. Data. O data neden almaly? Network datası. Çünkü sen meselem diýeli ring doorbell bilen yani ring doorbell'ı uzaktan öz telefonunda görüp otur wagtyň network'ten bir data geçýär. O datan ulanyp machine learning AI modellerine bersek, ol şu data seredip ring doorbell enjamy var bu öýde ve data seredip bu enjam dogry bir şekilde işlemeli, bir şekilde işläp otur diýip bilýär. Indi data hakynda gürleşeli. Datan açsaň içinde bir topar
datalar var ve köpsünü düşünmek de kıyın. Yöne size düşünüp bilecek datalarınızda belki IP adresi, MAC adresi bol bilir. Yani. Yöne diyeyim istedim. Misal vermek istesek neçe data gittiler ve neçe data network'ten geçer. Yani neçe kilobayt, neçe megabayt data network'ten geçer. Ana şunu analiz edebilirsiniz mesela. Simple sereseniz de yani. Ve mesela diyelim Ring Doorbell biz dedik ilk önce Ring Doorbell encamını tanımalıydık. Şimdi şunun datasını seresek datanın ilk başta sereseniz data az datası var. Yani Ring Doorbell e, vurulanıptır yöne ulanmamak. Son men kapa yakınlaştım diyeli Ring Doorbell ne miydi? Kapının önünde bir hareket var diyor. Datada birazcık artma oluyor. Bu datadaki artma ne midir? E, Ulanca notifikasyon gidiyor. Diye hey senin kapında bir iş var. Ondan sonra ulanıcı telefon açıp seyretse çünkü video stream ediyor. Videonu görüyor. Datanın miktarı hasam artmalı. Doğru mu? Şimdi bunu mesela diyelim prosto bulb yani lampa bilen görelim. Lampada ne midir? Açacaksın, yapacaksın. Açacaksın, yapacaksın. Başka bir üç köşük bir nemesi yok. Fonksiyonelitesi yok. Şunun için onun datası şunyal görünüp bilir. Şimdi siz değil mi şu grafik seyretseniz birisinin ring doorbell, birisinin de prosto bulb olduğunu görüp bilirsiniz. Prosto neçe data network'ten geçene seyredip birbirini ayırt edip bilirsiniz. Şimdi mesela ring doorbell yani biz tanıdık ring doorbell nemesi var, encamı var. In the Ring Doorbell mesela diyelim bir şekilde Mirai bot tarafından ele geçirildi. Önkü datamız ol ve her datamız indi mesela diyelim bu Ring Doorbell denial service atak etmeye başlasa data hasam artıyor. Uje bu görkediyor senin Ring Doorbell'ın bir normal yani işlemesi şekilde işleyen yok. Belki encamları port scan edip belki encamları ele geçirmesi aşağıdır. Ya da bu Stanford Üniversitesi'nin ya da başka bir ulgamları atak havada tutulur. Belli değil. Yani demesedim yani senin Ring Doorbell'ın işlemesi şekilde işleyen yok manisine gelip bile. Bu yani e, yönekece misal. Yöne demesedim akıllı encamlar bilen yani demesedim akıllı encamlar bizim günlük durmuşumuzda katı köp ulanmaya başladı. Ve bu akıllı encamlar birincilerine arzam olanlığı için de ve ikinciden yönekece olanlığı için buna gidip bunun giber hofsuzluğunu onça da go değil. Yani şunu deyip bilmeyen yani benim kompüterim var şula virüs var yüklemişsin. Näme deli git antivirüs nämet de burada diyorlar. Yöne gidip mesela diyeli evinde termostat varsa git onu antivirüs burada deyip olmuyor. Ve şunun için bunların kiber hopsuzluğu onça da go değil. Yöne bir tarafta nämet bolar AI, machine learning ulanıp bunların kiber hopsuzluğunu orap olur. Ve o AI machine learning modeller hem routerlarda ya da encamların özünde işleyebilir ve bu encamlardan çıkan dataları kullanıp bunları monitör yani gözetçilik edipler ve eğer e, bir kiber atak olursa onu detect edipler yani detect dilinde e, yani gözetçilik edip onu tutup biler de yani şurada bir ataka gidip dur deyip. Yani mesela de diyelim yani yine de network datası değil. Network datasından başka da e, mesela diyelim encamın neç elektrik olan motor. On mesela bir data volt bilir. Ve bu en son slide şunun için bunun üstünde birazcık duracak. Yani mesela diyelim e, strangers hack into baby monitor tells a child I love you. Yani diyor ki diğer baby monitörler var. Yani eğer tədə olan çağı var olsa şuna baby monitör kamera koyan öğrenken beylek otoğlara gidip şu kameranı görüp ben çağın yerine turdu mu turmadı mı deyip görüp bilen.
Ýöne eger şol internete baglanýan bolsa, attacker şonun videosunu görüp biler. O da la. Yani ve bilýän bolsaňyz baby monitorlarda sen çağaň bilen gürleşen bilýän. Yani kamera sen mesela ýokara diýelim mesela başga komnatda çağa ýatyr. Sen oň ýanyna gidip e, gitme yaltanýan bolsaň gönü zatdan rasydan gürleşip bilýän. Piş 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 yat diýip zat diýip. Yani diýmek dedim çağa ses iýerip bilýän. Ýöne şonu mesela diýelim bir attacker näme edip sen çağaň her kilje sesleri iýerip dursa o da. Şoň üçin internete baglanmaly däl. Yani mesela käbir çağas olan gelnejeler ya da adamlar diýendir. Yani ben internete baglanýan baby monitor almak islemeýän çünkü men onu bilemok. Dogry. Ve men bunu özmem UNR'da işleýän wagtda men bunun datasyny seretdim. Ve meniň has gen galdyran zat şu boldy. Baby monitor datasyny seretýän data Kitay'a gitdi ya. Son men diyen baby monitoring nerede öndürülüptür? Amerika'da öndürülüptür. Designed and manufactured Amerika'da. Zaten designed and manufactured in China Designed in US, manufactured in China Designed and manufactured in US. Yani encam Amerika'da dizayn ediliptir, Amerika'da manufacture ediliptir yani çıkarılıptır. Yani data Kitay'a gitti. IP'ler Kitay'a görkede. Son men bu data IP'ler haýsy näme baglanýar? Mesela diýeli IP Kitayda bir cloud serverler bolup biler. Bolýar. Çünkü şunu diýip biler yani cloud data center'ları mesela Amazon, Google Cloud data center'ları gaty gymmat. Amerikada diýip bilinir. Bolýar. Şoň üçin men Kitayda arzan cloud data center'lar ulanjak diýip biler eger manufacturer den kişi. Ýöne mesele diýen Kitaydaky data center'larda ol Kitaydaky hökümete bagly olan IP adres. Men pikirlendim. Dedim. Yani diýjek bolşum sizin üçin bir geň dälmi? Amerikada öndürülen, Amerikada çıkarılan baby monitor näme üçin datany Kitaydaky hökümet edarasyna bagly olan IP adreslerini iýerýär. Mümkinçe geň. Ondan başga da yani bu atakaların yüze çıkmanın köp sebeplerinin birisi adamlar akıllı encamlar alanmaktı. Kod parollar bolýar ve parollaryny köpsi ütgeden oklar. Yani admin root şonun ýaly default kodlar bilen passwordlar bilen encamlara ele geçirip bolýar. Aslında Miray'ı da şeýler. Miray'ın etýän işi encamlara bağlanmak ister ve bağlanmakta gündelik ulanýan kod ve passwordları sinayar. Root, admin ve başka. Ve yani another başka da bir haber mesela Peep Show. 4000 IoT kameraları zat edýär. Videolarını görüp bolýar. Ve isteseniz Google'dan video stream diýip seretseňiz bir sürü birisinin garajındaky kamera mıdır, birisinin bahçesindeki kamera mıdır, ya da kim bilir birisinin öýünün içindeki kamera mıdır, şolaryň videolaryny görüp bolýar. Olar uje hacklenipdir ve olar uje publishna tüm internetdekiler, internet bağlı insanlar, adamlar şu video kameralaryny görüp bilýär. Yani diýjek bolşum akıllı encamlar bilen bir topar yani kiber hopsuzluğu yani kiber atakalara yol açıldı ve olaram gorama için AI ulanıp bilinir. Nerede ulanıp bilinir? AI şu akıllı encamlardan çıkan dataları, network datası opbiler, başka datalar opbiler yani nähili elektrik ulanýar, şonun ýaly datalar alıp AI bilen bu encam işlemeli şekilde işlep durmy, yoksa da atakawat edip durmy, yoksa da menin şahsi datalarımı başka bir yere iýerip durmy, şonun ýaly monitor we gözelçilik edip bilinir. Onun dışında menden bu soraňyz bolsa soraňyza jogap berip bilen hemen de sağ olun. Bir encam akıllı etken
Ha, sonra hem. Bir enjam akıllı edýän zat näme? Bir encam akıllı etmeyen zat, yani encam adamın aňy bilen karar verme zatlara karar berip bilse, ana şol encam akıllı bolýar. Meselem Tesla'dan misal bersek, Tesla näme üçin Toyota Camry akıllı değil, Tesla akıllı. Çünkü Tesla svetofora geldiğinde men sağa gitmeli ya da çepe gitmeli ya da yolda bir tane adam göründe men şunu stop durmalı diyen karar berip bilýär. Toyota Camry bunu karar berip bilmeýär. Bu kararı Tesla ne edip verirler? Çünkü Tesla'da malumat toplayan sensörler var. Kameralar, başka zatlar. Ve o sensörlerin kömeğiyle machine learning algoritmalarını ulanıp, AI algoritmalarını ulanıp karar verirler. Ana adamın anının karar verebilecek zatlarına karar verirler. Encam akıllı. Nasıl da? Ören goçkys atak etmek üçin lokal network'e bağlanmalymy biri. İkinci soragym häli datany alanda kameradan olar encrypted bolanokmy? Bu soru atak etmek için local network'a bağlanmalı mı? Hova. Mümkün olsa bağlanmalı. Şonun için bizim routerlarımız first line of defense ýaly da edilýär. Yani first line of defense diýilende yani goramagyň ilkinji linýada da iň öňkü linýada yani. Şoň üçin iň esasy routerlardan başlamaly. Routerlarda yani öz akıllı encamların parollarını yükletmesem routerların parollarını goýuja bir şekilde goýun. Admin root ya da ne bileyim yaşasın başka bir zat diýmän, yani goýuja parollar goýun. Şoň üçin gowy parollar goýulmaly diýip aýdylýar. Ve ikinci soruga gelsek, data zat bolmaýarmy? Encrypted diýen. Data encrypted bolýar. Ýöne hemme encamlarda beýle däl. Meselem diýelim 100 tane ütgeş kameralar alsam, şonun garanti verilecek bir 5-3% datasını encrypt eden oktur. Ve onun üstünde köp işler amala aşırıldı. 2017-2019 yıllarında hem yani men akademide vaktim o vakti hem IoT yani akıllı encamlarının datalarını analiz etmek bile meşgul edildi. Benim şolan bir selette. Yani ve o datalarda bizim görmek istediğimiz zat var mı? Encrypted olmayan data var mı? Mesela ben özüm medical device'lara seyrettim. Medical device diýende ne bileyim benim davlenyam ölçeyen ya da baby monitor ya encamları seyrettim. O encamların datalarını seyredemde mesela hem de encrypted değil. Cover datları encrypted değildi yani. Plain text diye de yani text datasında iyi veriliyor yani. O olan içinde mesela plain text içinde mesela desen parolun olma mümkün, senin social security olma mümkün ya da telefon numaran olma mümkün. Yani o olan yer. Yani statistically 5-3% ulanan o. Atır. O. YouTube'dan gelen bir soru var. Datany encrypt edip bolanokmy? Meselem Ring Doorbell video datany network'ın içinde encryption edilse, başka cloud serverlara giden ýagdaýynda decrypt edip bolmaz ýaly. Biraz ön bu soruya cevap verdim. Yani üstünden bir devam edin. Zat doktorantura yıllarımda ben smart speaker'lan datasını analiz ettim. Ve data encrypted. Hova. Data encrypted. Yöne men datanın diňe dadını seyretdim. Volume diýilende näçe data gidip gelýär. Men datanın içinde näme bar? Yani wajyp däl. Näçe volume? Yani näçe data gidip gelýär. Diňe şu data näçe data gidip gelýärni seyredip ulanyjynyň smart speaker'a nägili komanda berendigini aýryp bolýar bir-birinden. Gaty geňdi yani. Data seyretýän, diňe näçe data gidip geldi şoňa seyretýän ulanyjy bank transaction etdimi? Yoksa ulanyjy howa näl diýip bunu soradymy? Şona aýryp bolýardy bir-birinden. Ve siz indi şundan diýip bilersiňiz. Näme üçin biz data volume sertiýat onda noise
halında data iverip dur. Yani belli bir sekundda randomly yani belli bir sekundda belli bir miktarda data uğrat diplersin. Yöne bu uje bu zade diye yani e, data ivermek network'ü ulanyan yani network ulanmak e, yani yani costly yani elbette. Kımmat. Lekin oğlum köp çıkışыңız üçün menem Instagram'dan gelen soralar size yetireyin. 3 tane. Birinci AI şular ýalak hopulary monitor etmek üçin ulanýarlar diýipdiňiz. Ýöne garşy görüşmek üçinem gönümel ulanyp bolarmy ýa entek ondan birazajyk uzagrakmy? İkincisi şu wagt bir-birden soraýyn. Böyle AI yani atakram ulanplar oranyan kişam ulanplar. Yani double edged sword yani double edged. Yani bunu atak hava diýen ulanplar oranyan ulanplar. Şonuň üçin yani AI bu gılıçjaly sen näme ulanşyň özüne bagly. Gorama üçin ulanplar, atak hava etmek üçin ulanplar. Yok, men aýtjak bolan badym ýa-da miray virusmy ýa başga virusmy gönümeli bilip şoňa garşy öz-özü urşup durar ýalyk, öňüne alyp durar ýalyk etse bolar diýjek. Bolar. Ýöne diýjek bolsun, bugün miray bar bolsa, erte bir gün başga virus çykýar. Viruslar köp. Her bir virusla urşmakdan menin şu enjamym işleme şekilde işläp durmaýa-da ýok. Şoňa seretmek. Säädende sen bugün diýelim miray bilen urşar ýaletdiň, ertegen başga virus çykýar, ertegen başga virus çykýar. Ýöne men şunu diýelim. Men näil virus gelýän bilemok, ýöne menin şu enjamym işleme şekilde işlemedi, işlenok. Şoňa seretden ana şu yani şunu ýaly, mesela sen sağlık problemi alan varsa, mende şu kesel barmy, mende bu kesel barmy ka däl de men sagdymmy? Şoňa seretmek ýaly. İkinci soru birazajyk AI-da iş pursatlar bilen baglanşykly gelipdir. Öňkü gürrüňdeşikler birine häzirki wagtda IT ulgamyny iş tapmagyň kynlaşýanlygyny aýdypdyň diýe, ony bilmedim. Siz aýtdyňyzmy bir ýerde ýa geçen tasada agzallamy? Ýöne şu IT AI iş pursatlary biram Salesforce AI bilen baglanşyklymy? Salesforce'da özüňi kämilleşdirseň iş tapmagyň satlaşyrmy diýip sorapdyrlar. Bolar iş tapmak şu wagt yani IT'da iş tap bu gaty giň sorak. Men muny mümkin bolsa 100% gürleşdirdik. Çünkü şu wagt politikaly dogry bolmayan jogaplar bermek islamok. Ýöne gysgaça bir jogap bermeli bolsa menin pikirim AI ulanyp näme etdiler? Şoňa seretden gowalarmy kaýpjyz. Ýöne misal ağam Emory Üniversitesi'nde vakti hastanede işleýärdi ve Emory Üniversitesi'nde bir tane doktor vardı. O doktor men ağam aýtdy rockstar. Ören gowy diýdi. Soň ören potansiýally bir doktor diýdi. Soň men muny background'na seretdim. Ýerden näme etdiler? Soň bunu seret görsem bu kompýuter bölümi tutardyr. Bir ýöne gelip hastanede işläpýär. Yani adamın kompüter bilgiler var, machine learning bilgiler var ve gelip hastanede işler. Yani işi gelipdir rak keselini röntgen suratlarını seyredip machine learning ulanıp anyklamak islen. Yani diyecek bolşum adam machine learning bilýär ve o bilýän bilgisini başka bir sferada ulanýar. Yani şoňa bir edilip bilinir. Yani ova machine learning, ova AI, ova computer science bilgileri gerek. Olary edinmek owy, edinenden soň diňe computer science sferasynda başga sferalarda işlenip bilinir. Yani şonuň üçin men eger maňa sorulsa, men uje bu computer science okamalymy ýa-da geçip gitdimi? Bubble yani trend geçip gitdimi diýseňiz, menim pikirimçe okamaly. Okandan soň hökman computer science uğrunda däl, şu computer science bilgilerini ulanyp başka sferalarda näde işläp bilen. Şoňa seretdiňiz bolup biler. Soraw del. Käbir tema değişil del sorawlar gelýär. Siz mümkin bolsa näde habarlaşyp bilerler şonu aýtsaňyz, soň size özüňize göni ýazsalar, e-mailiňizi berýän bir zat etseňiz. Awon. Bolýar. Prezentasiýanyň başynda B. Şarif
.com. Şu yerde e-mailim hem adım var. Ve Batır Çarif Google'a gözlersen çıkarlar. Google'a gözden. Soňky soragy soraýyn onda. Instagramdan gelen soragy AI-ň öz hopsuzlygy üçin mesele dälmi diýip sorapdyr, belki Terminator kinosundan ilham alandyr. Jemgyýete we döwlet üçin hopy nämeden ibaret diýip sorapdyr. AI'ın özü hova yani değişmeýär AI kılıçjaly. Näet ulanşyna bagly. Eger elbet adamlar ulansa hova hoply. Eger gowa adamlar ulansa hopsuz. AI yani käbir adamlar şunu diýär yani AI Terminatorlar ya bolup gidermi? Yani edilädir meniň özüm yani mene beýle göremok. Gaty uzaklamy karakter. Ve yani üstünde pikirlensen teoretically bolarmy? Birazcık bana doesn't make sense. Yine yani ne fikrimçe bolar edemok. Yine değişmeýär AI kılıçjaly näl bolşyna bagly. Hoplan botlar, hopsun botlar. Sonra bekliyorsunuz. Aldınız mı? Öyle. Men soraýyn onu. Sonra abi. Bu AI çäg nämen nädip çäklendirilýär? Ya da nire var yetmeli? Kim çäklendirýärmi? Kompaniýalar çäklendirýärmi? Döwlet çäklendirýärmi? Ya başga bir third party gurulýarmy? Bu çägi nädip AI çäklendirmeýän bir nämesi AI'yi güýçli etýän datadan bir data. Data bolmasa AI ulgamlar, o AI algoritmalary köpde zat däl. Yani güýjüniň bolmadygyny pikirlenýän, güýjüniň bolmadygyny düşünýän. Bunu çäklendirmek zady bir ýoly datany çäklendirmek mümkin ötýän. Ýöne günüň soňunda pul bolansoň käbir wagt oňa serip duranoklar. Yani diyecek olsun data bilen çäklendirip bilinir. Yani data bilen çäklendirip bilinir. Meselem diýeli yani political doğru bolarmy bilemok. Yani meselem arada men Apple konferansyny dinleýän Apple diye men diye AI algoritmalarını Apple'ın özünde işletecek diye. Sen datany menin cloudlama gider mi kadip kaygırmana gerek yok diye. Algoritman özü Apple telefonun içinde işleyer ve senin datan telefonundan başka hiç yere gitmeyedi. Hem kim? Yes. Ulancı katı begen yer. Yani investorlar diye bundan bir data olar mı? Senin AI'nin data telefonun içinde işleyecek olsa onda buna biz data net verpiler değil mi? Yani katı limited bir data var elinde diye. Senin AI'nin katı güçlü olman bilir diye. Ve Apple'ın stoku o gün 5% pat düşer. Yani diyecek oluşum, yani Apple'a seresen bir taraftan doğru. Çünkü ben ödemiş oldum, yani ulgamda işledim. Yani ben dedim, adamlar dedim yani datasını paylaşmak isteyen yok. Google'ın ya da Amazon'un başka yerlerine data center'la iyi vermek isteyen yok. Şu anda olan da machine learning algoritmalarını ne edip resource limited değil ya da yani ne edip prosto enjamlarda işledip bilir. Yani Ring doorbell'ın özünde ne edip machine learning algoritmasını işledip bilir. Ya da router'ın içinde ne edip machine learning algoritmasını işledip bilir. Ödün ne ettim? Uğrunda işledim. Yani diyecek oluşum yani investorların köp de nämesini der yani investorların senin datan yani data privacy adlı nok yani diyecek oluşum data çeklendirilip AI'ye nämet olarak çeklendirip onlar yöne edilerim bilmedim. Başka sorular atlar. Yine bir gelen soragylaryň biri Flash Kids ýaly appler hem hacklenip bilinirmi? Bu şolara da öňfermelmi diýip. Menin hem app hacklenip bilinir. Köp yani hemmesi diýmän yani %99 hacklenip bilinir. Yani menin zadym eger mesem diýeli şu app ulanmaly ýa bu app ulanmaly diýip karar bermeli bolsaň ve o kararda şu hacklenir bu hacklenmez diýip karar berýän bolsaň men haýsy app ulanmaly diýse arkasında gowy bir kampaniýam bolan app'ini ulan. Yani gidip diýmesedim Kitayda ya da Hindistan'da bir yasalan app değil de gelip Apple'ın özünde ya da Google'ın özünde yasalan app ulan pul verme olsa berip ulan
Çünkü eğer tüyün hacklendi ve senin datalan yayıldı, yayradı ya da senin datalan topsuzluğu yani senin datan hop altında olsa gidip suda verirlersin Apple'a, Google'a. Yine sen gidip Kitay'da ya da Hindistan'da edilen app'ı ne suda verecek. Sen özün itki dayanırsın. İşte, okay. Batır köp sağ ol. Doktor Şarif veren gurrun üçün. Kızıklı, gurrun mollu. İnneki çıkışımız Doktor Profesör Doktor Yusuf Admun. Yusuf Ağa'nı ken aramızda tanımayan var mı bilemok, tanımayan olsanız tanışın. Bizim yaşlımız ve dünya tanımal edebiyatçı alim. Yusuf Ağa doktorantura disertasiyasını Mavtumulu Divanı'nın dili varada yazıp oran. Türkmen dili ve edebiyatı varada sanardan köp makalatı ve kitabı var. İntegem şu makalaların ve kitapların üstünde işlep yürüdü. Oxford Üniversitesi'nde Türkmen dilini öğreden Yusuf Ağa Mavtumulu'nun koşkularını ilkinci olup İngiliz diline tercüme eden alim. Türkmenistan'ın Mavtumulu bayrağının laureatı ve Türkmenistan'ın gayrat medali bilen hilalanan yaşlıyımız Mavtumulu şınas Doktor Yusuf Admun. Bundan da şaram Türkmenistan'daki bilyan olsanız Dünya Türkmenleri Guraması var. Şu Dünya Türkmenleri Guraması'nın hem gurucu ağdalarından. Geçen yıl Mavtumulu'nun 300 yıllık yübileyi bellenip geçildi. Gıynan tam Yusuf Ağa sağlık sebepli katnaş bilmedi. Yöne Mavtumulu var da kelam ağız söz aytmalı bir bar bolsa, men öz pikirim Yusuf Ağa. Yusuf Ağa bugün 85 yaşında, yaşınız uzun olsun Yusuf Ağa. Ve takna sizinki. Yusuf Ağa'nın teması Mavtumulu'nun adının gelip çıkışı ve poeziyasına değişli bolmadık koşulur. Surat damatın suratı. Evet. Oluyor. Dur onu. Surat var mı? Şu suratı. Hayırlı doğanlar. Bugün Mavtumulu vardı. Ayrılacakları köp. Mesela aytmak mümkünler. Yani Rıfatça kabir meseleleri, Mavtumulu'nun bağışıklı meseleleri. Ve Mavtumulu'nun adının gelip çıkışı, adının ulanışı, nereden çıktığı çıkanı bir iki işim
fikretmiyor o barada. Mahdum sözü, mahdum Arapça özüne hizmet edilen nimet. Ulu Türkmenlerde Arapçadan geçiyor. Arapçada Abdullah, Abdülveli, Abdülme. O da kul demek, bende demek. Şuna men dedip mahdum kulu, mahdumun kulu anlamda. Bu mahdum nereden geliyor? Şimdi kadim edebiyatta Bayezid Bestami diye biri var. Bu pirlerin piri, ariflerin arifiyin oluyor. Hatta Hazreti Muhammed bilen deneştirilen bir şahsiyet. Şol Bestam da yaşıyor. Bestam Türkmenlerin oturan yerinin öğren ulak yerleri, çok ulak yer. Bir 4-5 kilometre bağ. Şu sayede yaşıyor. Bu o 9. asır, 830'larda doğrultudur. Şu sayılarda doğrulmam mümkün. O şu sayede maları var. O zaman tafak veren medresesi var. Yani şol müritleri şu sayede devam ettir. Bu neme gengzat bunu İranlılar Pars ipne veriyor, İran ipne veriyor. Sonra Attar, Şeyh Feridüddin Attar'ın Tezkiratül Evliya diye bir kitabı var. Şu sayede evliyaların hakkında biyografyasını yazıyor. Sonra yankı Bayezid Bestami Menniye 70 yaşında bir Türkmenniye, yani şu sözün aydığı Türkmenniye, çölden gelen diye, oval Tanrı Tanrı diyedim, inne Allah Allah demeni öğreniyen diye, onu yani. Şol yerden, şu Bestam'dan 14. asrın sonlarına, 15. asrın başlarına bir topar Türkmenler şu zaten gelip Gerke'de geliyorlar. Gerke'de yerleşer, Sumor'un tarafından Suriye'de yerleşerler. Şolun başındaki adama Mahdum-ı Azam diye, Ulu Mahdum, özüne hizmet edilmeyenin en ulusu deyip nemediliyor. Sonra bu ölenden sonra elbette mukaddes bir şahsiyete yoruluyor. Ve şunun mazarları da mavzoleyem, 15. asırda mavzoleyem düzeltiyor. Kişenek bir yer. Gördüm ben şu tayda ona karşı hiç bakmayalı, seyretmeyalı. Kılıklı bir zat şu tayda. Şun mavzoleyemin içinde divarlara ve Türkmenleri yeke eden kırı var, ayrar sip bir inime yazgı var, Fars dilinde. Oğudan harflerini yazılıptır. O da şol Settarhan bilen uğraşanlarını şolar yengilip gidiptirler de hatta şolun topunu elinden alıptır Settarhan. Şu top hatta Göktepe vuruşunda yekece Türkmenlerin topu da şotayla geliyor. Sonra ne bir mukaddes yer bulunsun Mahtumul'un atası Mahtumul'u Yonoçi. Mahtumul'a şon adı veriliyor. Mahtumulu Yonoçi 1720. yılla bir rivayete göre de 1722. yılla doğuyor. Onun şunun için ondan sonra bir Hasan bir erkek çağı doğulsa şunu Mahtumulu adı verilecek. Şimdi şunu Türkmenistan'da devlet 1724. yıl deyip kabul etti. Bir yana 24. yıl olup bilir, 23. yıl olup bilir, belli değil. Başka bir rivayete göre işte bir matemalı bir savaşa gidiptir. Şu vaatları 24 yaşındayken o savaşta 1752'de oldu. Ona bir 19 yılı 1728 olmalı deyip kabul ediliyor. Yani 1728 olsa da 8 yılla karışan yer oluyor da onun Martumul'un demesi. Onun için 24'ü kabul ettiler. Ha, yeni bir öneme var, gururun var. Arne Orman Akun, Çakı deyip bir doğanı var, son neslinden gelen Arne Orman Akun. Sötenden ben Hakamın da muallimi boluptur. Hakam da avul Bukhari'de okuyup Bukhari'den kaçıp çıkıp sonra
Türkmen muallimlerden safa kalıptır. İşte nemeden Anor Vanakun şunun biri. Anor Vanakun 1913. yılda Mahtumul'un ölen yılının 100. yılı deyip 100. yılına şon mazarının başına sadaka verecek bir ruhsat istiyor. İran'a gitmeye ruhsat istiyor. Şol sonra şol bolupdur. Şol dokumenti de Ahundov tip bir nemeli frontta ölen bir Türkolog vardı ve Mahtum Şunayf vardı. Şol dokumentlerin arasında tapıptırlar. Şol bolon vaka. 1913. yılla 100 yıl olsa 1813. yılla öldü diye hasap edilmeli oluyor. Yöne bu ahun bunun için yani hicri kalender olan olmak mümkün. O da her 100 yılla 3 yıl tefavüt ediyor, ağırlıyor. Onun için Türkmenistan devleti 1810. yılı Mahtum'un ölen yılı deyip hasap ediliyor. Elbette Mahtum'u uzak yaşattır. O 59 yaşında öldü diye yazdı, uzak yaşattır. On uzak yaşanlığı, bir yaştan 100 yaş içinde yazan bir koşkusu var. Şu tabii bilip oluyor. Ben özüm yaşam için biliyorum. 70 yaşta ne hili duyuyan özüne, 60 yaşta ne hili duyuyan. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Onu yaşayan adam olmalı. Onu yazan adam. Hem de 1796 ve 1797 şu yıllarda Zenuvi diyen bir Türkmen şair var. Şu bilen Aydışıp'tır. Aydışıp'ın hatta koşulları da bağış olan. Ama. O da katı yani 1800'e yakın uzak yaşanlığı belli oluyor. Sonra elbette Mahtumuli ölçüğünü bilip beni dışarı çıkarın diye son dağın duvarını yaşattı şu hasarda. İşte son dağını çıkarıyor. Sonra girenin sonra neler görünür diyen koşkusu. Bir katı ulu bir nemede koşku. Şonu yazıyor ölmeke. Son koşkusu şu oluyor. O hatta Kara Değerli Göknen deyip bir bağışı sonra sağ döre diyer. Neler görünür deyip şonu sağ var. Şimdi Mahtumul'un bir de görünüşü haklı. Keşfi haklı. Bir Ayhan Hacıyev bir koşnüme çekti, surat çekti. En oradan suratı kabul edildi. Yöne ol Mahtumul'a emeklemeye. Çünkü Karayağız iri bir adam. Türkmen'e emeklemeye. Yöne en doğruları şun terferi. Terferi şu devirde terferi sona er geliyor. Mahtumul'u şunu bakalım tamam. Mahtumul'u görenler var. 110 yaşan bir yaşlı yaş vaktinde Mahtumul'u görenler, Kızılarlık'ta görenler diye. Onu diye Mahtumul küçük adam, sarı yağız, kakçekke, oyun gözlü, seçen sakallı bir adam diye, şunu yani. Bir de şun hazır on kardeşlerinden ateş anlayan biri var da vefat etti. Şunu kelmen diye. Şu da kişinin sarı yağız adamdı şu anneme. Onun ikinci biri Mahtumul'u Mekke'de görüptür. Mahtumuli biri diye her gün bizden ön ertesi bile namazı var ama bizden ön başka bir namazı du mescitte diye onu sorumluluk diye sorduk diye sonra hen kim diyeyim de ben Molla Mahtumuli diye ayıttı diye. Molla Mahtumuli. Çünkü Molla diye Mahtumuli ol nemani Moğollar Türkmen devamı boyunca selle bağlamıyorlar. Onun için bu selle, Mahtumulu selle düşman. Hatta şöyle bir koşusu var. Mahtumulu başa bağlayıp selleler ağaç böğrü değil, yortup niçe Moğollar halaldan haramdan yığınıp kalırlar. Her ne tapsa din may tıka başladı diye.
bir yerde. Bu sellerini verdi. İkinci, akıllar bar, başı bağlap keçeler. İçkin sorsan, mağni saçalar. Akmaklıktan özün berap niçeler, kellesine saran peşine değmedi. Kellesine bağlan peşine değmedi ya. Yani limani yani silah halimi hatta başka bir koşusundan soğunu mengzeli yani morunun tegeni. Yaman kıyın görüyor şunu. Çünkü bir tek adamlar yani Türkmen devrinde Moğol'la telli bağlamıyor. Ahun molunu sonra bağlıyor. Hatta ben öz kakam bir Moğollu değil. İran'la Moğollu. Onun pensiye çıkanı sonra okap onu tamamladı. Ahun molunu sonra selle bağladı. Tarçın. Yöne Martumulu her biri şunu bir kuralcak olup ya da hani e, bir önü işte belki halaldan haramdan yığınıp kalırlar diye şu orok vakti şolanın payalayalanimelerden şoları yaman buraya. O zaman şimdi şonu ne dedim? Maltumulini selleli görkeziyerler. Ağol tespeti görkeziyerler. O doğru değil. Şimdi selleli görkeziyerler. Ne doğru şu an şonu metmeye ama. Maltumuli bilen birinci gerek ölümünden az sonra 1842 yılla 1842 yılla Alexander Hochko diye Polşalı aslı Polşalı bir Rus diplomat bir kitap yazıyor. Specimens of the popular songs in Persia deyip ama şonun Matumuli'nin üç koşusundan söylediği yönü Matumuli'nin tanıdığına yaman ne doğru malumat. Matumuli diye Tuka tayfasından diye Tuka diye tek edecek oluyor. Tuka diye. Kakatı Kaltaman diye. Kakatı Aladi alım ulu adam. Kakatı Kaltaman diye. Onlar Türkmenlerin dev boyunca diye her Türkmen özünü kabul ettir, yiğit bolunu kabul ettirmek için tamam. Bir yesir tutup getirmeli o vadiye. O zaman Maltumulu da ona bilen birini yesir tutuptur. Eli ayağı bağlı. Yani o zaman Maltumulu deryan kırasında yatıptır. Bu da coşup ne onu su üstüne geliyor diye. Sonra yankı yesir diye sonra dişi bilen çekip uzaklaştırıptır sudan dipneme diye. Maltumulu da bunu kovuverip sonra o vabaranı sonra alad ediptir. Sonra yani bir gururun var. Hani doğru değil elbette ama Maltumulu onu yani nemesi yok. Maltumulu sonra bu koşkudan bu nemeden sonra Van Beri neme Orta Asya'ya gezmeli diye özüne Hacı Reşit deyip Türk dilini biliyor, Türkçe gepliyor ve nemelere Türkmenlerden masum hakkında malumat yiyor. O da 1882 yılda Masum'un 31 koşkusunu tercüme ediyor. Nemesi diline. Nemesi yazmış. Sonra Türkiye'li bir onu tercüme Nemis dilinden tercümelerini onun istediğine başka yanlışlar koyuyor. Matbu'nu doğru tanıdılmıyor. Onun Matbu'nun elbette ki önüme yani gururları kol yazmaları hakta bırakılmışı malumat vereyim. Birincisi Matmul'ün eli bilen yazan gol yazması yok. Yani iri ulu bir kitaptan diyelim Matmul'ün eli bilen yazan. Hatta Zeliha Muhammedova ben Ankara Üniversitesi'nden muallimken şolmana hat yazdı. Matmul'ün şunu yazır gol yazması. Ben kakam değili. Ondan sonra siz dedem diye yazdı bir yazıyor ama.
Şoň diye nimede diye bir toyda ya da bir davarada şu iyili kitabı görüpdir. Şonu Baltimore'un kolyalımızı deyip aydiyarlar diye. Şonu ulu bir kitaptan. Yine Bertels deyip bir şarkıyası o da bir kıyıklaşı bir makale yazdı şöyle burada tarihe çıkan Türkmenistan adı Türkmenistan değil ki. Şonu o da gerkelde görüptür şu kitabı. Sonra neme kahvaltıda ya aşkıvalda ekidip demeleri koşulları kopya edildi diye. Sonra yani o da bir malumat veriyor. Sonra şu kitap yok oldu. Sebebi şu devirde Sovyet dövrün başlarına, komünizm başlarına şu Niğde'de Arap elifi bilen yazılan kitap görülse şunu alıp yakıyarlar, çok yakıptırlar. Hatta menede bir Molla, Rus arınma şu önemelerine adiyam çıktı. Şu şuna aydıptır. Ben kopya ettim doğru bir matım olayını deyip onun param Molla verdim diye sonra o Molla kitapları da yakılıptır zaten. Onun için yok ondan sonra Masum'un Özü'nün birine dikte eden kitabı var. O da bir kıvık, dağın içine kıvık kalıp şu tadı yaşayanlar için o tadı o çıkıp o da otta yanıptır. Yöne durdu Molla deyip bir var Masum'un yakında olsa şolken kitap. Masum'un koşullarını yanaptır. O tadı kalan koşulları yanaptır. Bir divan çıkarıp Masum'un divan çıkarıptır. Sonra yine Karadağlı yok Karabebek diyen biri yazıptır. Karabebek'in sonra altının adı Karabebek. Sonra bahadır bunu selim başol bir önemli olacak. Ne kol yazma. Yani köp göçürücüler ne mani göçürene kabirlatları öldürürse düzeltiptirler. Düzeltene yanlışlık demektir. Yanlış köpektir. Ya sana bulmayacak yani gen zatları var. Misal için kıl hem pil hem durar bağlasalar kılı bile diye. Kılı bilen pili saklap olur mu? Bozacak hatta. Onun sonra görsem ol Arapça kul sözü var. Zıncır yani boynunu ayağa bağlayan kundeli zıncır. Kul hem kul. Şunu kullayıp okumanı bilmeyenler. Ya da erkekten boğaz kalır diye yani bir boğaz kalmalı değil yani bir söz var. Değişiklik bir söz. Sonra ben bu nemedir demedim. Arapça boğaz sözü var. Boğaz demek öykülemek demek. Yani öyküleklik bolmalı değil manasında olan diye. Boğaz, Türkmençe'de aylarına boğaz, o iki çekimsiz iyiliğine ait olmayan arada bir çekimli geliyor. Boğaz deyip geçiyor. Şu boğaz yerinde kapıya doğru çıkıyor. Sonra in gülkünç nemeti bir koşku var. Liseler atlan ha atlan. Başlan biraz gen söz var mı? Aytmalı oluyor şunu. Doğru aytmalı oluyor. Liseler atlan ha atlan. Sung çenep ir göte sırtlan. Yoğunu gayrata katlan. Lanet koymarı iş üstünde. Yani, ol sırtlan niye? Sonra analiz edenlerine sırtlan niye her sunk yiyecek bulanına götüne çenep onu sonra yiyor diye. Tamam. Böyle gözünü göster bir sırtlan ha bunu böyle bir bolmadı bu ha bu olacak bana idam olacak diye yani böyle bolmayacak zaten ama ondan sonra ben Türkmenistan'a kam bir gol yazma var. Yani Masumlu gol yazmaların en kadim kısa diye şu tarzda gözüme tütenen iyili şu konuma. Dizeler atlan ha atlan, suluk çeynep göğe aslan. Suluk çeynemek, suluk ağızlılık demek. Suluk çeynemek de bir idiom, kahri elbek. Kuzur etmek. Şunun o zaman ölüm kahri gelip,
Goya aslan yağlı bir aslan yağlı gayrata atlan diye utandırma diye şu önüme. O hatta bir muallim sonra gelip durma abi studentlerime düşündürüp bilmiyordum şunu. Gidip al bunu yazana sonra düşündüm deyip çok ettiler ama şurada adam bir adını aytmay biri ama neme bayrak matumlu bayrağı verildi. Şol öğretçe analiz ediyor. Bu da büyük akıldarımız diye götüne sıkmayacak işi etmelerliği var diye. O, o, onun ol başka matımın oynayalar ya o. Ama şimdi yani yanlışlıklar var. O Hums'un ülkesine doğurmak yaraşmaz diyor. Hums'un ülkesi diyen bir ülke yok. O ülke ne hili doğuluyor. Yani hiçbir değişiklik yani ne etmeyerler. Onu doğurmak diye başka bir alet diyor. Aslında o söz darmak. Onu ben tötenden bir gol yapmadı gördüm. Ee, e, Nemenin Hamsa'nın kölüne dalmak yaraşmaz. Hamsa diyeni İran'ın Gunmatar tarafından hemen yakın. Van Türkiye'ye yakın. Şu tayda bir neme köl. Şu kölle dururken dalmak olmuyor. Yani çömmek olmuyor. Şöyle. Oğlum şu taydan başka bir netice geldim. Ol hacının yolu, Mekke'ye gitmenin yolu. Martum olu hacıya gidiptir diye. Her kim oraya gitti elbette. Yani görenler de var. Hani onun keşfine diye bir menniye erti bilen Mekke'de Mescid-i Haram'da menden bir budam bar görünüyordu. Sonra sordum kimsenin Moğol'a Martum olu bir aytıyor, Moğol'a Martum olu diye. Şol Mekke'ye giden koşularını men arzu ediyen hacca gitmek arzum var diye. Şunun görünüyor. Ben onu lingüistik taydan yani subut ettim yani şu çünkü o yerden Amerika biraz gidende Hicaz'a var ya. Onu Hicaz'dan alıp Mekke'ye varmak doğru. Nemelerde şunu yani nemeken yanlışlıkken. Matumulin durmuş hakkında kıysaça ol kan azap çekiptir. Misal için iki doğunu var. Onlardan biri Abdullah Afganistan'a gidiyor. Ol sonra Avrupa gelmiyor. Öldü mü, karlı mı belli değil. Ondan sonra böyle geçtikçe buralar da diyorlar. Şu ayarını diyorlar, mahkumlar da kıptırlar diye. Bu doğru değil, şeriat tarafının doğru değil. O cesedi görülmese, o maslığı görülmese o nefes olmuyor. O ölüm olmuyor. Onun sonra onun inisi Mehmet Safa çok İran'a gidiyor. İran'a gitmek için İran'ın Yezd şehri var. Şöyle iki yol var. Biri iki yolun önüme Avarsan'a giriyor. Sonra o barıptır şu yere. O taylı görse bir tarafta neme var. Kacar'ın padişahı var. Oradan nedir şan adamları var. İkisi de bunlar Türkmen düşmanı görseler öldürüyorlar. Türkmenler korupturlar. Ne şey gerek ama. Onun bir otayda bilinmeyen şu var şeyim. Teyze malumat. Bir nemede şu dövrükte Niyaz şehrinin Erdekan şehrine Yaz şehrine ama bir neme var ya halk aydımı yarışı var ya konkursu var ya yani, İran boyunca. Sonra Türkmenler bundan birinci oluyor. Sonra birinci olan oradan neki neme bir Türkmen olan şu Topor'un adından çıkış ediyor. Sonra diyor ki biz Aydın'dan Köprü Matumulu'dan oldu. Allık şu Matumulu da onun anaslarının selam hediyesine biri sonra Türk geliyor. Bunlar kucaklıyor. Ali Maktumzade deyip biri. On şol gurrun veriyor. Şu yankı Mehmet Sakan Şotay'da karısını. Ol Amerika Afganistan'ı geçip bilmenin şu halde kalıptır. Adını ütülüptür, Rabi deyiptir adına.
Onun sonra oğullarına tavsırıp da şu padişahlara hiç öldüğünü belli etmeyin deyip. Onlar da öz oğullarına nesil şol yankı Arabi diyen yankı Ali Mahtumzade Çellim o da kakasını düşünüyor ya şimdi açıp bilersin diye kakası. Ondan sonra ne diyorlar? Şu adını ben Mustafa'nın mazarı şu yerde baş var. Yani şu an şeyini bilmiyorum. Şu nereye gittiğini bilmiyorum. İnni biliniyor o. O hatta şolar neme yankı bir Maltum'un kardeşlerinin karan yerini Celgelan'a varıp şöyle bilen tanışıyorlar. Mahtum zaten beydi bilen Karişan'ın oğlu neme Abdullah öyle yerler şöyle aralıkta sıkları başı var ya gen zaten Mahtum olur inni tamam bütünlüğü Pars olup dururlar, Şahiv olup dururlar hatta Türkmenler gen alıptır, kara kara çadırla bilen gelip dururlar bilen teknemeler. O gen alıp duruyor, ona aralaşıp dururlar yani nemeler kovuyor. O ini şu yani yani nemen ayttım Maltumur'un burada gen Maltumur'un eden işlerinden biri bir evet üç nohuru tutup dururlar. Şu üç nohuru elinden almak için parslar tutuyor, şaylar tutuyor. O Maltumula karşı sen şunu nimetli bir yolun taptı şoları azat et. İbn Maltumulu şaylan 12 imamı hakkında koşuyor diye. O zaman barıp şunu okuyor. Yankılar hayran alıyor. Bu eşitme tutukatları. Onu bu mukaddes birine verip Maltumulun kuşağını kızıl bile doldurup iyi veriyorlar. Ondan sonra Maltum'un öz nemesini yankı maşkalasını bilen, cefi bilen hatta ayarlı onun adamsı bilen şoları bir gün tutupturlar. Onu da bir de deyip de ben şair olsam deyip de erçi ben yığınayan koşu kapar bile diyene. O yine de şol bağışla bizim ne deyip 12 imamı her bentte bir imamı tanı diye. Olan bilmeyen malumatına aydiye o hayran alıyorlar. Şunu da ne diye azat ediyor. Hatta onun ecesi zehirleniptir. Onun ben bunu yani alıp bana hizmet ediyorlar. Ben bir tane hizmet etmeli olayım. O bolmaya diyor. Ben bolya sen gidiver dayılar deyiptirler. O zaman başım yine birini öldümden akıl bilersin. O kime gidecek diyene o giyosunu diyor. Matumulu değil mi ya? Doğru Maltumlu'dan sonra şeyler ona hem gidip seni çağırmadı. O giyosunu dili yok, lat bilmez. Ben dilli adam, dilim bilen bir yol tafarını ip onu bilen için eliptir deyip nemeliyorlar. Şunu yani nemeler var. Elbette gururunken sonra Maltumlu'nun koşulları yankı yanlışlıkları bilen e, e, çap ediyor. Çünkü kâvirleri diyor çok oluyor. Onu üstüne yeni bir yanlışlık koşuyor. Misal için yani belki Mengli koşkusu vardır sonra. Neme yani o yara yarışır 3 müçe diye. Yara 3 müçe 36 yıl. Yara 36 yıl. Hem kâvir adamlar misal için sen kalkan benden soruyor. Bu diye ne diye Mengli diye 36 yaşında mıydı diye de. çünkü o söz aslı yeni bir var yara yaraşır sürmeçe diye. Onun da sebebini ben taptım. Yaraşa üçmeçe diyen aslı ben fikir edip taptım yani ve yara yaraşar uşmunşa inheşunşa. Öğünden aydiya da ben kanlı yaş döktüm diye bölümden diye. Onu kanlı yaş dökmek yaraşar diye. Şuna çok var ya. Uş munşa. Uş munşa'nı bir görüp ay münyadat Türkmençe'de yok. Bir üç müçedir deyip üç müçe ya diye. Sonra ikinci bayağı bir göçürücü onu üç sözünü Arapça şey yazıya kıyışarak yazıya o da sür
sözünemen diye yazan 3 harfi Arap elifbine. O da bir yanlış diye sürmeçe diye. O bir manası yok. Yara yarışı sürmeçe diye bir laf yok. Sürme var, sürmeçe diye bir laf yok. Ama şunu yani nemeler ken, yanlışlıklar ken. Şundan biraz için. Yani en ulu yanlışlık 1945'lerde Kılıç Billif diyen biri, bir filozofiya profesörü. Şol kakam Buhar'da okuyanka divar biri çüyü kakıptır. Çüyü kakanlı divar asıl yıkılıptır. Ve asılıptır. Şunun içinde 3 kitap çıkıptır. Bir Navai'nin koşulları, biri Firdevsi'nin koşulları, bir de Mahmudi'nin koşulları. Kolyalma kitaplar. Şu kolyalma kitaptaki koşullar deyip 20 216 koşkusunu Ilimler Akademiyası'na satıyor. Ama o zaman ona satın alandan sonra kol yazma niye dedim, kol yazma yok, ben onu diye marıdan bağırdan yığınadım o koşkular diye. Sonra başladı şunu yani gururlar böyle. Yani şunu satılıptır Ilimler Akademiyası. Ilimler Akademiyası'nı satan adam benim cevap kerçiliği var da Mahtumlu'nun koşkuları olmadık Mahtumlu'nun koşkularını Mahtumlu'yu kırıp satmak oluyor. Bu ne? Cürm. Onun bir bular nime bir komitet buraya sekiz adam dördüsü Ilmır Akademiya işgərlərinə dördüsü Mahtumlu Şınar. İçinde Aşırpur Meredov var. Ondan sonra Garriyev var. Mehdi Köseyev var. Bir de Zeliha Muhammedov var. Bunlar da Mahtumlu değerli. Dördü dört kalıyor. Şunlar kumane diyen Garriyev yani Aşıkura diyen Aşıkur bunu yazdı. Yani mesela Aşıkur şu Allah'ın biri. Yani ben eşlik nümetmedim yani. Yazılı nüme var, metin var, tekst var. Şu olay diye o zaman birine kısa bir yağdayı var. Etmesen şunu bir şeyler peylersip o da korkup kol çekiyor. 5'e 3 çok koşku 216 koşku Mahtumlu'nun koşkusu oluyor. Nüme Kılıç Müllüyev'in öyle bilen yerden koşkusu. İçinde genglatlar var. Mahtumlu'nu bir avraya etmek için. Misal için Mahtumlu'nun san molzan bir koşkusu var. Sonra diyemen Celalettin Rumi yalı bir koşku olsam, yani olsam falan şahir yalı olsam, Mahtumlu'nun aytmacak saatleri. Mahtumlu'nun kiçel diye sor. Ondan sonra bir de Türkmen'in bir koşkusu var. Mahtumlu'nun Gurgen'in bir koşkusu yani Gurgen'in redifli diye de Gurgen'in sözü tekrarlanıyor. Gurgen'in yerine Türkmen'in koyuyor. Arasını dolduruyor. Yani kendi vaktimiz var mı? Ha. Şunu tapsam müsaade. Ha. Türkmen'in diyen koşkusu şunu sonra nemede taptılar. Yani şu eli bilen yazan koşkusunu çıkardılar. Bolşuyalı, ütkötmeniz, ken ütköttüler. Düzelttiler bir tek yerini, ütkötülmedik yerini şeyle başlıyor. Ceyhun Bahri Deniz-i Hadar arası. Telpiye yazıptır. Ceyhun Bahri demedi, Amu Derya, Derya'yı Bahri diye aradılar. Amu Derya'nı Ceyhun Bahri deyip demektir ama. O zaman yanlışlıklar devam ediyor. Hak sıylamış, vardır onun sayesi. Hak hürmet ediptir diye. Ulu kiçe hürmet etmez, kiçi ula hürmet eder. Hak kime hürmet etsin ama. Ondan sonra vardır onun sayesi de Şuat'ın Gafurov yani Komünist Partiyanın birinci sekreteri. Çünkü kadim Arapların bir sözü var. Zillallahu yok. El Sultan zillallahu fil arz. Yani sultan padişah yani hükümdar Hudayın yeryüzündeki kölesidir deyip şunu yani. Güman diye şunu neme Gafurov için yazılan olmalı. Onun bir şeydir. Yani hem mesela aylık bilen al yaşlı bürep bir yazıya bürünüp olmalı. Onu kukayıp
bar kurar ambarın iyisi. Ambarın iyisi bar kurmak yıldırmak demek. Misal için bar kurmak yani yıldırım çakmak şu bar kurmak manasında oluyor. İyis bar kurmaya. İyis bar kurmaya. Doğru men barat otaylı sonrasın marıda şey değil yani ken. Nevede kılıç milliyeti marılı. Ondan sonra matım olsa bar kurur asmanlı baran eğlenmez. Yani gök gülünne yıldırım çakar yağış da durmaz diye. Şu an hiç yok böyle başka bir koşusunu bar kurmak şu an yer geçiyor. Ondan sonra Kur'an tutar deyip bir geçtikli bir sözü var. Onun a, a, sonra yeni bir Göroğlu bilen nemesi var onu. Ha. E, ha. Ne diye Alamanı yörer yolu Türkmenin diye. Yani bu matulini ervet bir adam görmek için birinci neme. Alamanı yörer yolu Türkmenin. Türkmenler işi Alamandır. Onu minut çapmaktır. Şeydi kokuyor. Matulini aytmayacak daha değil. Ondan sonra gönlüm gayra düşmez, göğün eğlenmez. Matulini söyler. Yine bir neme vardı. Onu görmedim ben. Neydi o? Ha, ama Göroğlu kardeşi serhoştur seri diye. Serhoş piyan nimet. Sözlükler var. Serhoş piyan nimet. Serhoş ser kelle demek. Anladın mı? Ha şunu kurtarıyan ama. Serhoş ser. Adamın kellesi serhoş olmaz, öyle serhoş olur. Göroğlu kardeşi serhoştur. Buna ikisi 50 gram içen yer burada oluyor. İzleyin aynı onu. Onun şunu bu şeydi Matmul'un Yamalı'ya şu devirde 1983. yılda küçücük bir kitapçı çıkarıyorlar. Şu Türk Matmul'un şu koşkusunun 15 Respublika'da her kim öz diline tercümesini yazıyorlar. Sonra her kim doğru gönlü tercüme diye şu talakını. Bir tercihler Türkmenleri şeyle oğdan şeyle kova adam deyip o Türkmenler ulovdu piyadeye. Volyadine soru olarak alın. Vaktimiz oldu. Yani. İsvağa sağ olun. Şeyle kızıklı maglumatlar verdiniz. Şu matym olayının öne değişliği ve değişli bolmadık eserlerini nereden alıp bolar, nädip bilip bolar. Ha. O inmen yanı yakını şu an İngilizcesini kurtardım, Türkmencesini kurtardım. Yani Matım'ın koşulları, hakiki Matım'ın koşulların Türkçesine, Türk'te biri İngiliz diline, biri Türk diline. Türk dilini yazıyan sebebi Türkler Maltumlu'nu tanımanı, Türkler Maltumlu'nun başkalarının koşulları birini tanaptır. O zaman yönü şair mukadiyerle, yönü şair mukadiyerle. Sonra ben görüyte Facebook'ta kabir koşullarını Türk diline ve kapiyeli Edil Maltumlu'nun ve koşulları yani o kap gördüler, hayran ettiler. Biz bilmeyerdik ki Maltum'un Yunus Emre Karacaoğlan yer bir şairdir. Nahil oluyordu. Ama biz de Avrupa'da tercümelerini okuduk. Hiç buralarda düşünmedik ki diplomaydı. Yani o tercüme edenler Türkler yani. Türkmence kavga bilmeyenler. O zaman şairlik de yok. Bende de birden şairlik diyor idi. Şu an Maltum'un 145 koşusunu Koşku görünüşüne tercüme ettim. Yeni bir yüzünü tercüme eden Gönüm Atımılıkı olan kol yazmalardan çıkan. Ama çünkü son vakitlerde ölmeke aşırı kurmayla fakir. Jol neyse 15 onun olacak kol yazmalardan şoları dengeştirip yani edisyon kritik diye kritik, tankidi tekst edip yazıp duralım bir ya kâvir Maltum'un ayışını ya diye falan nuskada şeyle ya diye falan nuskada şeyle ya diye
Kağıt görüyen o aşağıda görkeden noktalar doğru çıkıyor. Orada düzeldi bir şeydi. Şu taydan alayan ama matmumun hakiki matmumun koşulları. Ama şu inşallah onu çıkıp sonra Türkmençesini de yazmanı planlaştıran ve İngilizcesini kaytadan yazıyan bütün koşullarını İngilizce tercüme edip karşısında Türkmençe okuluşu şeklinde. Okuluşu şeklinde. Çünkü kağıtlar Türkmenistan okanlarına Aşkabat'ın aksentiyle okuyarlar. Mahtumul'un dili ayrı. Mahtumul'un etnik kuvvenin dili. Ama şunlara okurlar. Tanımak değil mi? Mahtumul'u tanımak değil mi? Ya, tanımak. Ama misal için. Tanımak ne doğru? Ben kovur beğenmem. Ne doğru? O ne atıyor? Okamak diyelim. Yöremek diye, onu e, yöremek diye, yörüş diye, iyi bilene diye. Bu ne biliyor? Okamak diye, okuyucu diye. Okuyucu değil ya ama okuyucu yani neme de bir erki yok. Kâbir nemeler var, işlikler var. O A yüzünden şu an alıp bilmenler ama şunu yani şunun için doğru okumalı yani bütün mesele şu ama YouTube'dan soruyorlar. Abdurrahman Meredif. Salam Yusuf. Yusuf Ağa'dan Mawtumulu bilen Mengli'nin arasında hakiki bolan zatlar barada sorayın. Sebebi köp tapawutlanyan maglumat var diye. Mengli esas adı Mengli değil. Yanıver. Yanıver. Mengli Mawtumulu'nun belirtmeli için yanağında bir meng olmalı. Oğlan bir kız, soğutlu. Hem de erkeklerin edip bilmeyen işine diye atminiye, okat diye, oduna uğru diye, şöyle güçlü bir ayal. O zaman bir Mawtumulu'yla arası koyuyor. Mawtumulu biraz 18-19 yaşında olmalı şu atlar. Hem bir taraftan okuyor nemede. Hiyo'da okuyor şu atlar. Oğlum gelip gidiyor şu öyle şu öyle yok da Hiyo'da karşı yüzünden onu Şeyh'im Harpuk yani bir yürüyüş oğluna alıyor. Ol bayağı adam kakası Mahtumul'a verecek o yani yani ecesi pulu valip ona veriyor. Onun hatta başka bir Han Alhan biri var. O da Mehmet diyen oğluna verecek oluyor. Ona da vermiyor yani Medet Pehlivan yani Mehmet'in kakasının adına. O da verecek değil. Ondan sonra Han Alhan Nedirşan Türkmenler arasındaki vekili. Şon bir devlet yani, şon vekili, şon ne oluyor. Yani bir şehir hakimi yani bir lat oluyor da. On şol kızım oğluma kızını vermedi deyip yani Medet Pehlivan'ı türme atıyor. Türmede yatıka İran taraftan nemen bir vekillerinden biri geliyor. Nedir Şam vekillerinden biri geliyor. O diye Medet Pehlivan veriyor. Ne bileyim sen türmede yatın. O da diye kızım vermedim. Onun için beni sallı diye. Bu siyasi bir zaten bu olmaz deyip onu çıkarıyor. Onu dedem işleyen diye. Ondan sonra o da diye ben seyis ya da onun şu kendi atları var iken. Şu atların arasında en gavzunu öğlene sayla diye. O da bir yıkırak bir tayini veriyor. Saylıya. O da hayran kalıyor şu en kıymet olan nefesi şol. Onu alıyor sonra nefesi çıkarıyor. Türmeden yöne gidiyor. Bunu diye çıkardık ama buyruk veriyor. Sonra gidenden sonra o tayı on elinden alıyor Han Alkan. Sonra Nedirşah ölünne Türkmenler ayağa kalıp Han Alkan'ı öldürüyorlar. Han Alkan'ı öldürünü yankı içi yanıp öğren Medet Pehlivan şu kanını içiyor. Kanını çıktı ölüye, öldü ölüye. Şunu yalı bir hikayeler var. Tamam. Tamam. Şivli gibi dağları yanırdığım bilmezmin diyen yazgı Şivli Baba madarına gargalada ba diye. Bu goşku barada maglumatınız bar bolsa aýdaýyň. O koşku elbette bir gün Martumulu Hivo'da
bir Şah Orbat değil ya. Ya Mehmet Nazar mı? Şöyle bir Nazar yani bir adı vardı. Türkmen. Pir var. Şu bilen barıp tanışmak boluyor. Kapıdan var ya. Onun kapısında oroslar var. Onun neme gerek diyene men ya şu ne bilen o bilen bir dolaşma isteyen ya. O haber veriyorlar. Orada o da diye bir yani yan yapıran şahirler bile gerek değil diye. Onun sonra Maltumuli ayrılıp gidip şu koşkuyunu yazıyor. Bilmem koşkusunu yazıyor. Ve o nemedeki onu kan diye şimdi değil İran edebiyatından, Arap edebiyatından kan bir referans var yani nimet İngiliz şairi. Şu falanı bilmem yani şu kitabı okudun mu, şu kitabı okudun mu diyen yani. O zaman ol alıyor koşuyun okuyor ağzı açık kalıyor. Ben ne ettim ben ne böyle hayran kalıyor. Hem izinden gidiyor mahkum olayım. İzinden gidiyor şu Nemede yetişmeyen sonra mahkumun şu ak tokoy diyen yere ama şu ölen yer tokoy sözüne böyle üns verin. Tokoy sözü e, ağaçlan olan yeri değil. Tokoy demek mahkumun dilinde men de dilimde şol bir bir tüm mörak yer şu an aşağı demeye doğru iniye yani bir deryan kırasına su akarson kırasına o şu düz yer oluyor şu sayı kargı kalmış rahat bitiye şuna şu sayı tokoy diyorlar şu anda ben kalan yerine tokoy yok şu ak tokoy değil yani tokoy diyen bir zat yok ama o bir yanlışlık tokoy Aşkabat'ın dili. O bir Tokoy'da mahtumuydu. Tokoyları vardır, kargı kamışlı. Tokoylarda ağaç vardı, kargı kamış olmaz ama. Yani bu da kargı kamış diyen şu suyun kırasındaki. Etrek bilen Gurgen suyun birleşen yeri. Şu sayede hatta etrek suyun nemesi ağacı. Ee, Ondan sonra e, yani Gurgen'inki de suyucu olum. Ağacı su bilen suyucu su kavuşuyor sonra ağacı kavuşan neyle? Sonra o hacı kavuşan oluptur. Hacı kavuşan hakkında ken zatlar özlerine beceriptirler. Şondan hacca gidecek olup bariyaka mahtumunun öylerine varıptırlar. Onun onun ayını biz hacca gittik, ne hacca kavuştuk diye yani bu adı hacı kavuşan oluptur diye bir şeyde hikaye var. Doğru değil. Ağacı kavuşan. Ya yeni bir kavuşan manası var ama ayrı. Sonra Profesör Gurban Durdu gelliýiň pikirleri bilen ilalaşýaňyzmy diýip sorapdyrlar. Pikirleri hakda Instagramdan gelen bir soru. Gurban Durdu gelliýiň pikirleri bilen ilalaşýaňyzmy diýip. Ben onu okuyamadım. Bilmeyen. Men başka bir soru sorayım. Yusuf inni şu Mawtumuluň goşgularynyň hani başlawynda diýip garaşdyrdıkdan soň bir kitap çap edildi Mawtumuluň goşgulary diýip, ýöň çap edilmedi goşgulary. Siziň aýdyňyňyza görä belli bir 200 näçe tane goşgusy bar diýäňiz. Inni şo goşgular näme üçin şu wagt saýgarlanok Kılıç Müllüýüňki dünýäde başga kimden goşulan bolsa, şu Mawtumuluňky ýa-da başgalarynyňky diýip näme üçin şolar saýgarlanok? Tübyankı men yazmaz. Yeni bir önemi var ama bir koşkuyum tuğlatı var. Şunu yukarı ekrana verip olur mu? İkincisini. Tuğlatın aşağına. E? Ah, hıyalım deyip yer hepsinde. Ha. Ayça Kolyan'ım şu hemen bir koşkusunda son gelen koşkusunda yankı bir koşku yazıyor. Beşlik bentler 10 bent, 2 bent 10 setir. Ondan sonra şu koşun başlarına birincisi M, ikincisi I, üçüncüsü G, G, I, M, yani Kılıç Müllü deyip adını yazıyor. Akrostik diyorlar ya İngilizce. Kılıç Müllü. Yani Kılıç Müllü ölmekte benim Mahtumur'un medeni mirasına
nümettim yani diyor ağram sardım bu etmelerdim işi deyip pişmanlık duyuyor. Böyle adamlar ne için şunu mahtumuluğundan ne kovuyor yani. Eğer olayta nümeler de onu kâbir hükümetler devletteki nümeler belki kâbir devletteki adamlar olur da kovuyor yani. Hatta yani son çıkan koşular son çıkan koşular Baltimore'un 271 koşusunu çap ettiler Türkmenistan'a. Şu koşulan dige 83'üsü Baltimore'ya kay. Bağlanı hiç Kılıç Milli'ninki var. 216 ondan başka da yine 200 koşu da başkalarından altına giyiriptir gol yazmalara. Onu düşünmeyelim Baltimore'ya kırıptır. Hem bir gelek bir de Türkmenistan'da şeyle bir neme var. Baltimore'un koşularını köpürtme meyli var. Hatta ben şunu yazıyan yaşlı vardı. Şunu sordum. Ne mi deyip ne hile saydı yanında. Ay şu koşkuyunu yazan adam adına ya maktım ya da kulu bağ olsa maktım onu kayda yazıyor. O bir şeydi. Şimdi ben şu yazan kitap İngilizcesine de Türkmencesine de maktım onu bolmadı koşullar hep istisyonu verdim. 200 demek ki ne? Kılıç Millenk 216 koşkusuna ayrı. Başkalardan işte Gaybi, Talibi, Belik Seyidi, Belik oradan geçiyor. Onları da ayrı. İki top orada şuları verdim. Yani Baltimore'un koşuları, bolmadık koşular ispiyse başlatayım. Böyle. Sağ olun. Ben katkıda bulunduğunuz için ben kısaca soru özünüz hakta mesela şagirdiniz var mı? Şu bilýän zatlaryňyzy geçirmek için başgasyna şonu ýaly özüňizde şagird ýetişdirýäňizmi? Yok yetiştirmek kıyın. Ben Türkmenistan'da olsam belki yetiştirirdim. Yani Türkiye'de, Amerika'da başka yerde yetiştirmek kıyın o yani ne diyen. Şu an bir bollu, bir Türkmen olan yani o Türkmen o İran Türkmenlerinden Yakup Rahimi ol Matbol'un stili hakkında doktorluk nümeziken malumat toplu Viyana'da yanlışı da var yani kavur tez yazdı. Şunu çap ettirecek oluyor. Türkçe'de çap ettirip bilmedi. Fars diline tercüme ettirip birini İran'a çap ettirecek oluyor. Yani kömeğim yani yetiştirmedim yani kömeğim oldu. Bir şey var başka da yok yani o anı bilen. Ne olmuş? Wow, köp sağ olun beren gurulmaňyz üçin. Yusuf Agany eger tasany idarlayan bolsaňyz, Yusuf Aga üçin biziň madama eger evde gelip bilse her ýyl bir prezentasiýamyz açyk, indiki ýene garaşýas tasamyzda Yusuf Aga. Indiki çykyşymyz Doktor Çary Annegelief. Doktor Çary 2016 ýylda Türkiýanyň Necmettin Erbakan Üniversitetiniň Lukmançylyk fakultetini gutoran. 2020 ýylda Penn State Üniversitetinde postdoktoral alim bolup bilim alan ýa-da işlen. 2020'de şol üniversitette hematologiya we onkologiya urundan rezidentura programmasyna başlan. 2022'de hematologiya urundan rezidenturasyny gutoran. 2025'de şu ýyl hataki geçen hepde onkologiya rezidenturasyny hem üstünlükli tamamlan. Şu wagt bolsa hematology onkology fellow bolup Penn State Üniversitetinde dowam edýär. Doktor Çaryny men özüm Covid döwründe tasanyň bir çykyşy bolupdy. Şo sebäpli tanışdym we şondan soň Instagram açdy. Hani men beni sorajaklar şo taýda bize emme soralar jogap berip bolmady. Ýa-da gaty içkin maglumat gerek gelen soralar bolupdy. Onun için Instagram açıptı ve Doktor Çary bilen post production sebäpli habarlaşýardyk o wagtlar. Hataby gyýtka wagtda müň adamdan geçipdi we Instagramda türkmenler arasynda bir celebrity di Instagram şoň ýalakmy bilemok.
Bizim yanımızda da hem övünýärdi, meni meşhur adamlara minni idarlaýardy. Özü bilen yüz-yüze görüşmek dünya eser etdi. Doktor Çahriyev bugünkü gürülecek temasy cancer screening ve diagnosis, rak keselini anyklaýyş we diagnozy. Doktor Çahriyev hoş geldiňiz. We sahne sizinki. Ram üyelerinden haýyş mümkin bolsa öňrak geçip bilertiňiz diýip soraýarlar. Bizim gün ortağı naharımızı, akşam naharımızı üyeler vermeli. Şoň üçin men bolsam dinlerdim ha. Köp sağ olun. Yakın sözleriniz için. Şu gün aslında öňe feedback etdi. Zat barada şu men näme çyksadım hem de foruşdum teorekdäki tanışlara, bilişlere. Ondan soň köp kişi barada umumrak tema we taas bolar diýdiler sebäbi hem kişi kan medisin düşünmändiler. Şoň üçin şu günkü temaň ady cancer screening we diagnosis. Ýöne barada hasam cancer 101 şeklinde introduction to cancer şeklinde bir presentation taýinladım. Ýusawdan soň türkmençe çykyş etmän barada gelişikdirek bolýan onda da näme etjek bolýan görelim näle bolýar. Disclosure yok. Şu günkü temaň overview birinji şu umumy kanser barada kanser nähili bolýar, ondan käbir ýalňyş bilinen maglumatlar metten terminologiýada hem çiýişe kanser diýilýär, diýen okmy. Şu barada bir slaytlar bar. Ondan soň ýaşa görä kanser screening, haýty ýaşda haýty kanser screening etmeli. Aýal maşgula ýa-da erkek maşgula üçin. Ondan soň umumy kanser nähili simptomlarda kanser barada bir şüphelenmeli. Näki şoň ýaly ansaň haýty ýagdaýlarda biz gidip kanser hakynda gorkup gidip öz bandadymyza, doktorymyza, PCP-mize gidip gürleşmeli we şonu edilene nähili diagnostik testler ulanylýar. Tam buram bir slaydam gaty umumy dady kanserin we dişenet nähili goşu hakynda bir slayd bar. Ondan soň sorajak definitiv bolsa. Şu bu näçe bir kanser barada gürleşýär. Kanser inni gatykän bolan soň public health problemasy. Ondan soň ştaýda zat görýän ştaýda şu government American government'inin datasy meselem şu 2023-nji ýylda alınan data ölüm sebäpleri kanser meselem ikinji sebäp ölüm sebäbi birinji şu yürek keselleri infarktasyon ýa-da Dublin'e sebäp bolýar. Yürek keselleri ikinji kanser ondan soň beýlekler gelýär. Soň tapadan görýäňiz yürek keseli kanser gaty ýakyn bir-birine. Ondan soň beýleki üçüncü we dördüncülerim gaty ady meselem kansere we yürek keselleri görä. Şu sebäpli meselem research fundinglar dağıtla köpünç ulu büyük farma şirketleri köpünç kanser üstünde işleşe kanser çalt öldürüyor. Yürek keseli köpünç yoşkulen çiğrin için öldürüyor. İkisemiyon ölme sebep olan sebepli köp research fundinglar kanser üstünde kanser ne mediliniyor? Invest edilýär. Soň ýürek keseli edilýär. Kanserde birazrak hak anqadyrak funding almak sebäbi aktiv bir zat, agresiv bir zat, ondan şoňly çen tapmak köpüň anqadyrak bolýar ýürek keseline görä. Nun size bir sorak hazır, hadi çıkar. Ştaýda da QR koduny kameraňyzdan skan edip şoňa jogap berip bilersiniz. Meselem bir adamın aýal maşgala ýa-da erkek maşgala böyle bir adamın aýal maşgala ýa-da erkek maşgalada batda ömrü boýunça kanser bolma riski. Meselem näçe prosent doğup ýok bolýan kanser bolup bilýäňiz. Burada garaşalım, belkim gerýänçe. Bundan soňky slaýdda jogaby hakyky datasyny bar. Görelim ýarşýarlar. Ýene interim 10% şu neçe prosent? 40%. 40% birinji.
Mesela dağıttı skin kanserleri exclude edilen şundan datadan. Her kanser bolup breast cancer, lung, colon cancer ömrüm boyunca bir gedek. Gowrak. Şuba 40% diye. Bizde 40'ı koşulandan. Cevabını görülünün özümüz bile. Cevap doğru 40%. 39% aslında yanlış 40 bir tamam oluyor. Erkeklerde mesela 39% prostat imkan mesela görülüyor. Prostat kanser ya da öken, kolon ya böbrek kanserleri ya da leukemia, kan kanserleri şoňa değişlemesi. Şu da mesela aramızda 40% bolupdylar. Köp kanserle belli bir yaştan soň bolýar sebäbi organizmi mesela baştan ya güçten nişandan soň kanser bolma riski hasım köp ölýär. Şu ýagdaýlarda ýöne ýaş wagtdan görülen kanserler bar we soň kuwatlar biz özümizin näçe banoýma da ýaş 18 ýaşyny 20 ýaşyny her ýyl kanserden gelip bilýärler. Bula mesela data 39% ayal maşgalarda kanser bolma riski ömrü boyunca. Ve mesela Amerikan o datası American Cancer Society website'den aldım. Yine de kanser barada umumi terminoloji mesela bir çiş bolanna aslında şoňa tümör değil ya. Ya tümör hem tümörler mesela da kanser değil. Benign bolup bile malignant bolup bile. Benign demek köpünç kanser değil yoşuklu ösyen kan adyan derine kawat qatullu kan bolup teorektaki böyle kitişler organlara da pressure edip başlasa şonna problemi çıkarıp şonna mesela liçen edilip bilne. Onya kan problem bolmasa benign molsa kan liçen edip ayrımlık. Yine malignant tümör bolanna aslında bol kanser köp çaltosya ve öten wagtda haýsy organyna bolsa şu organy ziyan etdirýär we umumi bedende ziyan etdirýär. Şoň aslında şu kanser bilen malignant tümör ikisine interchangeable ulanyp bolýar terminoloji. Mesela da benign tümörlere mysal getirsek men mesela ýa-da hal şoň mesela aslında tümör ýöne benign. Hiç etmesem ýöne eger men şu aýrasyn gelýär kan oden görün noktat diýsen onda liçenete bol aýrsa bol ýöne aýrmak gerek de sebäbi sen dadyny durmuşyna kan täsir eden ok. Mesela beýle kem aýamaşgada kam bolup bilýär, matkada fibroidler, olara mesela kiçi bolup bilýär, uly bolup bilýär, kiçi bolsa kan ziyan bermän bilýär, uly bolsa kawat ganap bilýär, ondan soň o ganasa kan ýetmesi edip bilýär. Ondan soň gatyk ulansa mesela esasen ýaş aýallarda bolsa şu çağda da mesela problem bolup çağa irgelip bilýär, zata sygma, matkan içine sygma. Bular menin misalam dadı için kanser için malignant da mesela böbrekdeki görýän uly kanser böbreğin funksiyonu gidýär, ondan soň peşewde kan gelip başlaýar mesela ondan soň kolon kanser bu içege kanserine de olam ýoşuk bilen bolýar, ondan soň gaty ulanyp ondan soň constipation edýär da çykyp bolmak tuwada gidip bolmak ondan ýa-da kan gelip bilýär. Mesela bulam da adam şu mesela CAT scan, CT scan in fardaqı şu normal CAT scan şu taýsy köpünçe polybiyatsa hiç problemi yok. Mesela birinci gelsek şu panel A şu taýda bir mesela kiçirek bir tümör bar. Yani çiş, nodule. Aslında mers diýsen bolýar, uluraq taýby 1 santimde ul bolsa mers diýilýär. Şu mesela da benign. Biz on nähil binanyň bilýäs, iň gowsy iňe bilen gelip tişi biopsi edip şu patholojik mikroskopda aşaňa teredip görüp bolýar. Benign mi, malignant mi diýip ýa-da kawat gon CAT scan teredip hem şu da featureless da teoriýa nähilek bar diýip kawat we ondan soň şu teredip ondan soň mesela follow up edýän 6 aýda ýa-da 1 ýyl bir küçük follow up edilmeden soň ösmeýän bolsa şu benign diýsen bolýar. Da öykünde kan bolýar benign onya mers ýa-da nodule, onu hemmesini hökmen kanser edip kan gorkmak gerek de köpsini dine follow up CAT scan edip rutin şekilleri feretmen köpünç ulanmasa kan gorkmak gerek de aslında köp öykünde köp da bärsler benign.
Ortadaki mesela panel B'de da malignant tumor ba dağıtın şu deniştir görseniz benign mass filan malignant mass'ı tapadan ödünden görürsünüz. Parası kendine mi der oradan da biraz kefilen yalak. Ondan sonra Ösya mesela evet serial CAT scan yapsan 6 ayda bir mesela şu Ösya'nın görüp başlayan ve simptomla da başlıyor. Cancer stage'in bulam kanser olarak köp sorulan biri. Cancer stage'in aslında biraz kıyınrak. Her cancer'ın öz staging sisteması var ve guideline'ları verirsen her cancer'ın ve her cancer'in hem öz görünüşler bolup bilir. Şu her öz görünüşün öz staging sisteması var. Şunun için bir slide dediğince option ne hilek sistem ulanıyor. Kendi ulanıyor sistemimizi koydumuştak. TNM sisteması biz kendi ulanıyor. TNM'deki tumor size olan bazı nerçe ondan sonra santimetre milimetre maşada adına göre olduğuna göre kavağdan mesela içeride ya da aşağıdan kanserlerine nerçe deep gidiptir daha da kanser ötüptür o şuna seyrediliyor. Ondan sonra enem node olan lymph node göre hem organdan hem metodan lymph node'lar buluyor. Şu kanser lymph node yayla başlaptır mı? Yayla başlamadı in yoş plan ulan ya yayla demek var. Şuna göre de seyredip mesela bir staging ediyor. Böyle kan metastasis olan daha dolayı daş böyle organları yarattırmıyor. Olan köplenç M1 ya da M0 ol M0 olsa met yok M1 olsa met var demek. Ondan sonra şu taydaki skoru ulanıp ondan sonra stage ediyor. Mesela stage 0 köplenç kanser bağ yönü intak o penetrate etmende böyle ki tişüleri şöyle köplenç stage 0 diye yani kan stage 0 kan ulanmaya köplenç gör insight dik geçer. Stage 1 köplenç artık küçük oluyor. Mesela şu taydaki mesela lung cancerdaki stage 1'ı bir küçük nodule diysen ama ya da mass 3 santimden küçük olsa mesela şu köplenç stage 1 değil ya. Ondan sonra stage 2 stage 2 stage 3 arası in yoğuşluk olan yani kanser ulan başlıyor. Teoridaki tişülere, sellere yayrap başlıyor. Lymph node yayrap başlıyor. Şu köplenç stage 2 stage 3 oluyor. Stage 3 köplenç lymph node geçti stage 3 oluyor köp kanserde. Stage 4 AM by rule köplenç gönlü başka organa gidemedi. Gönlü stage 4 değil ya. Hatta late stage 4. Mesela şurada lung cancer stage 2 3 ve 5 santim arası bu lymph node emgel başlanma stage 2 também lymph node ya da daha öykünün trakeada tura yakın lymph node geçti stage 3 ve stage 4'de mesela berde bağda yayraptır ya da böyle öykünün yayraptır stage 4 değil. Yine daha da onkolojist daha da efendim Amerika'da bir neçe onkoloji liçelik birader complicated olan sebeple bir neçe team var köplenç bir kanseri bir doktor derle bir neçe doktor team grup şeklinde liçen ediyor. Mesela in esası mesela medical oncologist köplenç hematology oncology deyip geçiliyor. Şöyle da training alıyorlar. Internal medicine residency birinci ondan sonra medical oncology ya da hematology oncology training oluyor. Köplenç bu da oluyor. Şu da bannoyun esası kanserin lider ediyen doktor şu doktor grubu oluyor. Ve bu doktorlar köplenç himya denilen kimyoterapi ya da targeted terapi şunu sistemik liçen bilen kansere karşı savaşıyor. Tam ikinci grup surgical oncologist. Bunlar aslında chirurglar, surgeonlar. Bunlar köplenç general surgery residency ondan sonra fellowship surgical oncology fellowship ediyorlar. Esasen şu cancer tumor ya da benign boltlar, malignant boltlar. Şolan esasen şolan surgery ediyorlar. İnsan grup o da radiation oncology. Bunlar bu grup doktorlarım kanserleri radiation bilen yani radyasyon beam bilen liçen ediyorlar. Grupların görüşüyorlar. Ben hayfine değişli oluyor. Ben şuna değişli oluyor. Ondan sonra bulam yine kanser oluyor. Nerede kanser oluyor? Kanser son kuvat köpüldü mü ya da biz önke göre has
köp zat bilyatyn kanser barada, ondan şu sebäpli inni biz kanserden gorkup kän özümüzi känmi test etdirýärmi? Ondan soň kanserin goni birinji sebäbi ýok. Ýöne eger kanser häzir alyp beretsen köpmänç kanserin sebäbi şu mutationlar bolýar. Şu kanser başlanýanda köpmänç genetik bir ütkeşme bolýar. Şu tişuda ýa-da sellar. Meselem diýeli lung cancer öýkünde başlayan bolsa, şu taýda bir mutation, iki mutation, üçüncü mutation, üç ondan soň kanser döreýär. Ýöne mutationlar bolýar. Olam gaty uly bir tema. Köplenç bir doli jogan aslında bilemiz yok. Ýöne aslında edir şu wagt näçe hemmemizde diýenýärlik mutation bolup dur. Ýöne bizning organizmamiz güýçli bolandan immun sistemimiz şu mutation ýeňe we şu mutated bolan öjükler sellary bizning immun sistemimizi öldürüp apoptotic sell däp uradiýar göni. Şoň üçin kanser bolanmaz yok. Haçan wagtynda esasen belli bir ýaşdan soň şu sistem petel başlaýar. Soň ýanky kanser bolma riski şoň üçin köpelýär. Täýini bir organizmamız kän şoňa garşy kän uruş bilen ok. Biram başga näme ýaşdan başga meselem başga datlaryň şu sistema petel dip bilýär. Meselem köp environmental factor diýsem bolýar. Meselem çilim çekmek, çilim çeksen o taýdaky zäher goni da bizim öýkünimizde girýär, ağzın içine gidýär. Şoňda meselem şu chronic exposure şoňa bolsa, o taýdaky sistema, local protective sistema keselip we şu taýdaky kanser ýanky escape edip başlaýar. Mutation bolan öjükler, tissueler onu şeýdip kanser döreýär. Meselem temizlik ýa-da alkol içmek. Ondan soň başga da chronic infection bolup bilýär, chronic inflammatory keseller bolup bilýär. Hemmesiniň aslında mekanizmasy şu kronik, şu dowamly bir şekilde exposure bolsa şu taýda inni organizmi peselýär we o taýdaky mutated bolan sellar öz başlap bolup ulanyp başlaýarlar. Ondan şular meselem genetik mutation edýän olam normal sel ütkedýär, soň abnormal sel bolýar, ondan soň şeýdip ulanyp soň näme diýär, o taýdaky şu haýsy organ bolsa şu organyň function gidýär, ondan soň ýaýlap başlaýar, özüň gowy duýman başlaýar, ondan horlanyp başlaýar. Meselem şu haýsy organyň bolsa, şoň adyny diýär, meselem öýkünde bolsa lung cancer ýa-da böwrekdäki bolsa böwrek cancer ýa-da stomach cancer, skin cancer. Bunun her türlü öz aýatyn risk faktorlar bolýar. Meselem skin cancerde köplenç gün UV light saatly gün daşadan gelýän, esasen açyk tenli bolanlarda heart risk köprak. Ondan soň wagt biz aşgadan kanser kän görüp başladyk. Esasen Türkmenistandan kän maňa dat gelýär, mesaj gelýär, dat diýip sorup. Bu esasda şu ýanky diýeta ýa-da datlamyz. İkincisi aslında obezite müştahide rol oynuyor. Obezite näme diýär gördi, acid reflux. Acid reflux bolanda olam ýoşuklanan dat exposure etdi. Bizim gadal ödemleri. Meselem aşgaryň içindäki asit. Bizim gadal ödemleri aslında asit gelmeler. Şu gelip exposure edip başlaýar, ondan soň belli bir wagtdan soň şolam öz zadyny ütkedip olam kanser öldürip bilýär. Ondan soň wagtdan Amerikada da atken obezite artan soň bulan data bulan American Cancer Society datası 2024'ten meselem çilim çekmek ve çilim çekmenin sebep bolan kanserleri. Aslında görýäňiz meselem birinji lung cancer %85% çilim çekmek sebepli. Bolupdyr ýani teredende. Ondan soň lung cancer sebepli ölümlerin %85% çilim çekip kanser bolanlar. Ondan soň meselem diňe çilim çekip lung cancer sebep bolup bilenler, beýlikleri hem sebep bolup bilenler. Meselem laryngos şu pırtlak aşağı bizim ağzın içi, pharynx'ın şu daha da değişli. Ondan soň käbir community'lerde meselem Amerika'da kän ýok bolyn, näme diýerler, çüýwe diýär, çeýnýärler, meselem nafatly. Olar Hindistan'da kän meselem otada kän databa, şu nafatanlarda şu ağzın içi kanser kän bolýar. Hadi beýle bizim ýurtlarymyzda kän bilemok bolyn, Hindistan'da şu gat kän meselem käbir beýle kanserden hat kän görülýär şu nas sebäpli.
Ondan sonra işte öyle listten görüyor. Bir tıpkı kanser çilim çekmekte bol biliyor. Ondan sonra o bu istem kanser tabi bol biliyor. Birinci metem görüyor. Matka kanseri. Ondan sonra gallbladder bu öt altı kanser. Sonra en metem özüm görüp biliyor. Aşağıdan ya da böbrek. Yine bir soru size. Amerika'da en kan görülen kanser hayatı kanser kan. Da tafavda ikisi meti bile female male. Hani görelim ne cevap verir. Birbirine aytanlar mı aytmasalar. O da sana göre Amerika'da kan opsi sana anda hayatı kan molya. Lung cancer ikinci yöne yakın derken böyle karşılayıp dinleyiciler için YouTube ve Instagram için ortalıklar biraz. Aslında mesela kan oluyor yani biri belki lazım kan. Aslında iki tane birbirine yakın. İki aslında cevabı. Evet. Şey görelim. Doğru cevap breast cancer. Göğsün rak kefeli. O aslında prostat ikisi birbirine yakın. Zaten görseniz mesela çift taraftaki erkeklerde sağ taraftaki ayal maşıklardaki imkan görülen kanser görünüşleri. Şu tane aslında seyrettiğiniz 300 bin mesela ikisinin yakın birbirine 313, 316 bin kat yakın birbirine. Yani mesela erkeklerde imkan prostat kanseri, ondan sonra ikinci lung cancer, son kolon cancer, son beylikler. Yani ayar maşıklarda birinci breast cancer, son lung, son kolon, son beylikler. Ondan sonra inniki data kabul kanserler agresif, çal öldürüp kabul kanserler miyoşuklen, ne medya, ondan sonra öldürüm nokta. Hatta ben öz banlarım şunu ya düşünür yani, mesela efendim kronik raporta, mesela prostat kanser, diyen, sen diyen kanser terapi, neler kanser bile ölürsün diyen ölümde diyen, o cenayet şekilde düşünür aydiyen. Mesela you're not gonna die from the cancer, you're gonna just die with it. Sen diyen öyle düşünüyor. Şu kanserden ne bir çiğit edip bilet yönü o kanserden öldürmüyor. Şunga kanser görünüşleri var. Mesela prostat, şuna prostatın kendi içinde görünüşleri oluyor. Yönü etrafı görünüşü şunga alak yok. Şunga diyor. Liçeni alttan şey oluyor. Liçeni almadan değil. Şunun için mesela lung cancer çok agresif oluyor. Etrafı ölüm sebeplerinden biri lung cancer. Son kolon, son pankreas. Pankreas aslında data verildiğinde on yıl kendine yönü köplenç simptom berip başan ya da diagnozu koyamızda yani late stage oluyor böyle içindeyken koyacak bir plan yok. Çünkü research pankreas kanserinin üstündeki research edildi. Bu datada yine American Cancer Society'nin datası bu çağlarda kanser. Daha da görüyorsunuz mesela küçük yaş çağı ya da ulurak yaş çağı yani teenager yaş ayrı renklendirilen. Mesela 0-14 arası kızıl, 15-19 arası adolescent da görülen. İşte görüyorsunuz leukemia esasen küçük yaşlarda ya da babylerde yani bebeklerde leukemia kendi birinci kanser. %70% leukemia oluyor. Tamam ALL görünüş oluyor ki lymphoblastic leukemia. Ondan sonra belli bir yaştan sonra en esas kan görülen kanserlerin birim çağlarda beyin ya da nerve sistemin kanser, neuroblastoma ya da glioblastoma da bolup biliyor beyinle. Ben o iki tane yayınım var. İkisinin yaşı birbirine yakınrak 20 binlerce. İkisinin beyinle kanser var. Glioblastoma. Bir Türk mesela Çeneli belki Türkiye'de. İkisinin şu beyinde vakti diagnoz alırlar. Beleklerin bol playona köpmüş az görülüyor. Çünkü kam oluyor. Çünkü kanser köpmüş binayin oluyor. Yani surgery ruhlar çıkıp ayrıca köpmüş şöyle yeterli oluyor.
İnni şu haklarını zat yani umumi kanser barada inni cancer screening yaşı göre. Şu mesela bu dakika dairede da AI'dan ettirdim. İnni Aytoltan dairede 60 yaşında Türkmenistan'da doğan Türkmenistan'da öfen davranışı var, hypertension ve tüycük efeli var. Ondan sonra gelip Çin çekiyorlar ve alkol içiyorlar. Ondan sonra diye cancer screening başladım diye şu diye ne etmeli diye mesela diye hayati cancer screening var ve hayati yaşta başlamalı cancer screening edip sonraya. Benim şu size sorayım. Ayfultan dayda hayati cancer screening etmeli. Şu yaşta 60 yaşında davleniya, tüycük efel, çilim yok, alkol yok. Görelim. Orada seyretme. Evet. Olacağım orada. Orada böyle ki diyenler seyretme. Biraz karışalım. Cancer screening equipment da göre birinci bilen cancer screening equipment research trial bilen edip görkünmeli peydallığını. Birinci bilen cancer has da olmalı. Kendi esası görmüşten biri olmalı. İkinci bilen screening edende elindeki screen ediyen tool'un testing güçlü mü, sensitif mi, spesifik mi ve şun ulan fen kanseri early stage'de diagnoz koyup bilen ve şu koyundan sonra şu kanser balnoylarda mesela yaşını uzadıyan şu dağıtlara seridilinken şu da gene dağıt bolar yaratı public health issue. Son ulan şuna göre ortadaki bolluğu diyen cevabını görelim. Jogan aslında hemen bilenim edelim. Şu data teredip. Datadan recommendation'ları teredip. Bu aslında Amerika'daki cancer screening recommendation'ı bir ödümüz bir society couplanış bir cancer American Cancer Society recommendation ulanıyor. Yani kâr doktorlar belirkini bulunup bile United States Task Force'a. Şu ayarma şakalarda yeterli breast cancer, cervical cancer ve colon cancer screening edilmiyor. Onu yaşı göre. Mesela breast cancer köplenç öngşül mesela bir neçe yılın 50 yaştan son değillerdi. Yönü son teratik bolin hatım 20 yaşlarda breast cancer artık başladı. Şunun için minni 40 yaştan son. Esasen 45 yaştan sonra gidip yılla ya da 2 yılla bir mammograf çektirip breast cancer screening ettirme. Sebebi breast cancer'da simptom döreyen çeken vaat geçiyor. Bu simptom dören son hem geç olup biliyor. Yani kür dağdığını chansini katip ediyor diye. Ondan sonra 70 yaştan sonra recommend edilen o etmesen olmalı 70 yaştan sonra. Ön edem olsa 70 yaştan, ön edem olsa 70 yaşta dursan olmalı yani. Şimdi berdaki mesela şu kolumda da adı koydum. Şu mesela şu screening edende daha da kanseri early stage take edip polyami daha etmek spread olmaka. Ondan sonra cancer screening edenden sonra kanseri early stage'de detect edenden sonra liçin alan sonra şu liçiniye şu balonlara umum terden hem popülasyon terden neçe mesela daha da ömrü uzayacağımı olan şöyle şu data şöyle ne 30% mesela daha da mortality riskini petel diye mortality demek daha ölüm zadına riskini petel diye. Son cervical cancer bu mesela yaş ayarlarda yaş ayalmaşlarda rekomend ediliniyor. Onun görünüşler var. Pap smear test ediliniyor. 3 yılda bir ya da pap smear HPV test ettim. Onu 5 yılda bir ettim oluyor. Yine daha da edileniyor. Belli bir yaşta bunun dursan oluyor etme. Son colon cancer 2 hem ayalmaşla mevkip maşkalarda bulam 2 yıl önce bir 40 50 yaştan sonra diyerdik. Ondan sonra son kuvat neyse yaş adamlarda ayalmaşla maşkalarda kengol başlansan şu recommendation 3 gün 2 yılın 45 yaştan sonra kolonoskop 10 yılda bir ya da kan testi etken olmalı yılda bir
Yani kan testin pozitif olsa yine sana kolonoskop ettirmeli. Şunun için kolonoskopun hafif koyu, spesifik ve hafif sensitif. 10 yılda bir. Olam daha da görüyorsunuz daha tane early stage'de diagnoz koymak kumulu diye ve şu sebeple mortaliten petel diye. Lung cancer bir üç kişi olarak yani kevil lung cancer dip belirtmunda soruldu. Lung cancer'da eli şu alt recommendation dinleri çilim çekenlerde ya da çilim çekenlerde olam belli bir fan. Ben mesela belli bir den köprü değil yani inform kovat American Cancer Society recommendation'ne çilim çeken olsan etmeli. Lung cancer screening ve onu köprü CT scan, CAT scan bile ediyor. Yani gıdayda da mesela lung cancer screening gerekli o hiç çilim çekmendi. Ayetoltan dayıda. Onun için breast cancer, colon cancer recommended Ayetoltan dayıda için. Ondan sonra prostate cancer'ın recommendation'ı biraz questionable sebebi Amerikan datasına göre sebebi Amerika neçe gerek ulu research clinical trial edilme screening de peyda edildi. Yani screening mortaliten peterden mu deyip ondan sonra prostate cancer sebebi ölümü azaldı. Yani cancer related death'i petel diye, mortaliten petel diye. Yine cover etnik gruplarda mesela African American mesela population'da hükmen mesela bir recommend etmeli. Ondan sonra mesela Middle East patient population'da şun yalık ya da mümkün Amerika Asya'da şu edilse ingolfi prostate cancer screening. Onun köpmen kan testi bilen ya da urologistler gün illa parlayan bilirler. Yine kan testi ingolfi PSA. Şu yankılatları nakil şu misal vermek için mesela şu mamografi X-ray görünüş yürüyüşte şu mamogram etmek için sensitif tabi bakın görüp bilen eğer küçük dağıt bolya eğer gerek olsa MRI ya da ultrasound edip hafif kovunem anan etip bolya. Köpme jonathan biopsi edip needle olan girip ondan sonra kanser bam yok ondan sonra şuna uğralı çeniyor. Pap smear bulan köpmen ayar maşkalarda girip da smear alınıp seyrediliyor. Kolonoskopi idon girilip seyrediliyor olan şu da çenli appendix için iştak görüp bolya sebebi kolon kanserinde de simptomları köpmen geç durak başlıyor. Olam da lung cancer screening CAT scan işte içine seyrediliyor. Da nacil bami çok artık küçük olsa mesela da edip bunu routine screening ediyor, monitoring ediyor, CAT scan bilen. Ya da bırak ulurak olsa ya da kararlarda da el ayak da açık yanması arasından speculate da bağ olsa onunla bunu biopsi edip seyrediyor, cancer mi devam ediyor. Bilim data breast cancer ve colon cancer datası. Mesela çepteki breast cancer'da her stage'e göre mesela localized stage, regional ya da distant ya stage 4 sonra dağıtları 5 yılın içinde neçe %'i banloyla 5 yıl yaşıyor mesela. Localized breast cancer %100 hemmesi 5 yıl yaşıyor. 5 yıl survival bir de kan ulan da kanserde şu da esasen stage'in için kan bir de peyde o matlakat beri de o information veriyor. Ka bir kilometre ya da 10 yıl 15 yıl de belki yoş kullanan kanser diyor. Esasen 5 yıl kan ulanıyor. Ondan sonra mesela %100 lokal mesela yaşattırılıyor. Son kolon kanser totu %90 1% 5 yıl yaşattırıyor localized kolon kanser olsa. Mesela localized'ı biz nerede edip biliyoruz? Screening ulan. Mesela hafif küçük low stage küçük vakti olma yetişmeye screening edip sonra önünden diagnozu koyup sonra için etken mesela hafif udun yaşayan. Onun için peydalı cancer screening. Cancer diagnose. Kâvır simptomlar var. Mesela horlanmak, mesela durup mesela spora gitmeyen olsan ya da unintentional weight loss değil ya da horlan başlayan, işten ketil ya da horlan başlayan
özün gaterit ýagdaw diýen, meselem kanser sistemik simptomlar şuňa berip bilýär. Käwada meselem temperaturan bir galyp bilýär. Fever, köpünç birazalak low grade bolýar, kan gatinimeden esasen leukemia blood cancerlerde kan bolup bilýär. Ağır bolup bilýär, bir belli ýerde bir kanser bagy otur mäs, ağır edip bilýär. Ýa-da käwat bagda şurada şurada derinde de jaundice başlap bilýär, sarılık başlap bilýär. Buram kanser spesifik simptomlar bar, ýani umumy simptomlar. Indi kansere göre mesela breast cancerde eger breast cancer screening etmedik bolsaň, köpünç ýoşukla mesela renk kütkap bilýär ýa-da discharge gelip bilýär ucundan ýa tuğrukdaki mesela pattern ütkap başlaýar. Şu mesela bir ýa-da limf node ödün mesela ellep görüp nimit bolýar ýa-da ağrı başlaýar. Kolon kanserde köpünç daha ütkap başlaýar mesela buradan constipation artıp başlaýar ýa-da gan görülüp başlaýar. Ondan soň horlan başlaýar, buradan ağrı gelip başlaýar, ondan soň diýe öňüň ýadatlar ýokdur, ondan soň esasen bir kiçetdi, ondan soň geçmeýän bolsa, aýrylmaýan bolsa, ondan soň gorkup başlamaly. Meselem bir prostatda şu ýanky bu şuganda problemler bolup başlaýar prostat kanserde ýa-da gan bolup bilýär, gidýän meselem edip bolanok ýa-da başladyk bolanok, olar meselem bolup bilýär. Lung cancerde ňetat meselem birinci horlanyan köplenç, ondan soň iskürüp başlayan, ağırdatken bolny iskürüp bolýan, isküründe kan gelip bilýär. Bular köpüsi aslında late stage'da bolýar. Ya da mesela başka organda ýaýlanmasa şu organın simptomları bolýar. Mesela beýinde bolsa seizure geçirip bilýär, mesela baş aýlanýar ýa-da ýykylyp galýar. Ökünde bolsa ýa-da gürleşdik, soň mesela bagyrda bolsa ýa-da sarlyk edip bilýär. Men diagnosis that bir slide içinde neme daha çok gorkacak boldum. Mesela birinci şu gidýän doktorun gürleşýän diýen şu ýaly simptomlar bar, ondan köplenç şu simptomlar doktora gidýände birinci beýle kvat ederler infeksiýona da ondan soň işte tap bilmesi, ondan soň kanserden gorkup başlamak mümkin. Ondan soň köplenç kanser esasen solid tümörlerde imaging CAT scan ýa-da PET scan bir de peýdali. Şimdi mesela yukarıda suratda inçepdeki CAT scan imajı suratı, sağda akım, ortada akım PET scan. Mesela hada diyeli şu balnoyda bağırında mesela kanser var. Yönü CAT scan'ı görmem bilýär. Dadı, size, şu dat size. Yönü PET scan'ı diyen olun. PET scan'ı şu demediye. PET scan glucose sugar based test. Şunun için o kanserin sugar'ı uptake edýär. Şunun için o taýda bright bulb uptake edip görkezýär. Şunun için köplenç PET scan, CAT scan ikisini bir ulanýar. Ondan soň nefaty şoň görünsem soň diýär PET scan'a diýär bolýar şaýda kanser bar men diýär. Soň ýanky needle sokup tissue biopsy edip mikroskopda aşağı edip kanser sel öýjüklerini şolar däme şoňa edip ondan soň diagnosis confirmal, ondan soň bir kimyoterapi da başlaýar. Biopsydan öň hiç kimyoterapi berem ýok. Geçen ýeti men bir slide'da da kanserde ýa aýtdyklarda surgery meselem hirurglar gün aýrýar kanseri kesip çykarýarlar. Radiation bilen radiasiýa berip bolýar. Buram ondan soň sistemik terapilarda meselem kimyoterapi bar, näçelime ulanýar. Belki 5-6 decade bolandyr kimyoterapi ulanyp ýör. Meselem şu ýokarda gyzyl doxorubicin, red devil diýil ýa-da toksik biraz. Şuna näçelime ulanýar kanserde. Şol kimyoterapi kimya diýilýän şo belli. Ondan soň belki 10 ýyl soňky 10 ýyllar kimyoterapi berip başladyk. Kimyoterapi kimyada kanser täsirleri ýok. Burasynda bannoyň öz immun sistemini güýçlendirip şu kansere garşy guruşdurýar. Meselem o köp IV berilýär damardan. Ki türde meselem pembrolizumab birinji approved bolanlardan. Ondan soň kowatlara belki 5 ýyllar targeted therapy. Ulan köpüsi dat aslında tabletka, pill. Ondan soň bular meselem eger kanserde belli bir target bar bolsa, käbir
markerlar, biomarkerlar kansere spesifik. Şöyle şurada bağ olsa şurada bir karşı birbirine karşı dermanımız var. Şu tabletken beri kanser kolun biliyor. Mükavvadım katı late stage olsa ve bana yerde bana katı karlı olsa ondan sonra kimyoterapi ya da immünoterapi kember problemimiz yok. Ondan sonra şun yaratlı bildiğin simptomu mesela üskürem olsa üskürü karşı dermanda simptom management palliative care değil şu anda. Mesela bu işte misal osimertinib lung cancer'da kullanılıyor. EGFR target ediyor. Mesela birinci suratta görüyorsunuz şu hakiki bannoy. Stage 4 lung cancer hemiye diyelim. Ondan sonra birinci hemiye uranıptır. Ondan sonra kemp ütküşme yok. Ondan sonra yani tissue biopsiden EGFR pozitif marka pozitif çıkıptır. Ondan sonra çıkan sebeple osimertinib eligible patient. Osimertinib verilen olayım. 4 ay sonra tapa dördün görüyorsunuz. 2 ay sonra NLA bir MC giden. Yalık umuman kanser benign poliplia, malignant poliplia, tümör benign malignant poliplia, malignant tümörler kanser değil ya. Donc screening cancer screening katma hum sebebi şu şekilde early stage'de nemedip diagnozu koyup kür on ayrı polio kanseri late stage'de simptom çıkınca karşıdan geç poliplia. Ondan sonra tissue biopsy bolmasa içine başlayabiliriz. Confirmed olma tissue biopsy bilen. Ondan sonra yani geçen yılında stage'e göre mesela katı bir stage 1 varsa dün surgery yetip bir kavat. Ondan sonra kavat radiation veriyor. Teorinin surgery'den sonra karın kaçan ayırmak için kavatdan hatta stem terapi, kimya ya da immunoterapi surgery'den ön ya da son kavat verip biliyor. Ya da hiç surgery ya da radiation eligible davatı dün stem terapi bilen içedet cancer. Çok sağ olun. Şunun gelen için, dinleyeniniz için, sabrınız için. Doktor Çağrı. Sağ olun 50 minutlık çıkış vaktiniz vardı. Hemmetin olanınız. Sonra YouTube'dan geldi. Ne için teknoloji ösiyerken kanser artıyor ve kiçik yaşlarda has köp görülüp başlandı? Aslında birinci sorunun cevabı sorunun içinde değilsen böyle teknoloji ösiyerken sebepli biz mesela sosyal medyada herkin kanser görüyor, radyasyon şu aklında oluyor kanser diagnozu bolup ya da Google'a giriyor. Mesela özüm koyduğum nokta horun yanıyor. Google gönyer diyen onun kanser bolup diyor. Ondan doktorun canı diye doktoruna gidiyor. Sonra screening ediliyor. Ya da mesela CAT scan ya da PET scan. Şu mesela bir sefer buna o değerli yönü. Bizim yaşayış şeklimizin katıkan ütken. Mesela 100 yılın, 200 yılın şu vakti hat ütküş ödümüzden mesela duyansınız görüyor. Mesela Amerika'da ya da Western yurtlarda kan mesela hareket bir adalan iyi içmemiz katta ütken su mesela ya da air kavurdatla ütküdük bilyas ödümüzün mesela hareketli bolup biliyoruz. Yani kavurdatla biz öğrenmede değer ütküdük bilyamızı iyi çendatlan bir neç organik altam yine kanser riskleri baş olan. İkinci soru. Ne için kişiler yaşlarda has köp görülüyor? Birinci son aslında cevabı yani cevabım ikinci parti da yani environmental factor has şu var neme. Ondan sonra daha da obesity mesela has küçük yaşlarda köpelerin hareketlilik adalan küçük yaşlarda. Ondan sonra kavurluğun genetiği olup bilen bir onken bilim doktor neçe presentin kanser mesela genetik bilimini research sebepli has kavur kanserden aslında hakikaten hem familialığını in bilip başladık. Yine YouTube'dan bir soru. Prostat kanserinin sebebi ne meka deyip sorayım. Onun sebebi katkın aytmak. Sebebi en doğru cevabı bilim yok. Mesela peşe Türkmenistan'a rahat değil mesela otur peşe öğretmedik, Türk peşe öğretmedik. Onun aslında sebebi o değil. Böyle mikrofon vereyim. Täze bir metod çıkıptır ortalar başlattı. Benim Amerikalılarda da var da oldu. Öcüklerini, kanser öcüklerini ağaç koyup öldürmek. Hatta bir film artisti vardı şu anda. Hazır ona söyleyeyim. Dünya iman gerekiyor. Şu doğru mu? Doğru ama. Doğru mu? Ha.
Zat mesela keto diet veya intermittent fasting diet da ağız beklememin diye 16 saat mesela fasting etsen ağzını beklesen vadimesen hem oranlıyor hem immün sistemin güçlendiriyor ve şu şekilde kanser mesela bannolar şu adına research edilen şu diyetani follow eden kanser bannoları tapadıyor hayat kanser hat dünya şeye belki ne meysen gibi böyle bannolara göre aslında immün sistemini medya peyda ediyor. السلام عليكم. إلك باش تفاعلن قطي informatif أثاثنا screening. من ثورة ثورهم أثاثان ينقي بشيء يقدر يقولك ينقي فيت مادن مستقبتية. باترنا diagnoz koyduk. Predvarительный diagnozda son mani biyopsiye ettik. Ola mastopatiye deyip verdi. Son bunu sektoral rezeksiya edilecek fitmen sektoral rezeksiyası. Şonu yankı göremezde yankı atipik mastopatiye ya da birinci dereceli yankı kanser deyip koyduk histolog. Onun ni şonu rezeksiya ettik. Gülyalak geçti. Hiç illek yankı neme metastaz hiç tat vermedi. Limfod nodulları atlar çişmedi. O şu anda çellem gelecek gülyal yaşap yoksan şağıt var yolda şu an yanını. Men sorağım şeyle yankı ine şonalak birinci dereceli de görýär käwaq radikal aýrylýan wagtlary peýda etýän bolmagy sektoral edemede de peýda etýär. Näme üçin onu biz meselen biz bilýäris şu kanserde ýürek iç kanser sen ýerinden ýetýär da täze biz 100% bejeremiz extended life span'ı, lifetime. Näme üçin onu biz osteosarkomada meselen min üçin gyzyklat. Şonu mudama sonra ýatdym doktorlardan köp saýtyp beripler. Ýani neoadjuvant chemical therapy ýat osteosarkomada ýa birinji ikinji derece bolsa şonu amputasiýa diýip gon aýyrsak peýda bolmaz. Mesela 3-nji derece 4-nji derece etdi. Sonra onu amputasiýa etdiler. Metastaz bolup başlaýar etdi. Gorkup amputasiýa etdiler. Men kimçe ýani golden time itriýän ýaly bolmaýan şu 1-nji derece 2-nji derecede amputasiýa diýip aýyrsak metastaz bermän galyp bilmermi? O aslında o soru onun cevabı aslında her kanserin özüne göre ütköýär. Mesela sümkün kanserlerine öz görünüşler bolýar. Ondan sonra käbir mesela guidelinerdaki mesela recommendation'da köpünç research clinical trial'lara göre berilýär. Mesela diýeli käbir kanserin stage 1 ya da stage 2 wagty diňe göre surgery resection edip aýyrsaň ýene ýüzüne gelme daha riski hap uly. Şoň üçin research'lara mesela terediýän eger şoň ýapsa onda mesela amputation etmen ve amputation etmen bir organın bir gidiyat elin ayağın şunu etmen gönülsün mesela kemer hime berliya şada ütköye da var kansere göre mesela recommendation böyle bir recommendation strong bol player weak bol player o mesela aslında data göre mesela fanım rare yani az görülen kanser görünüşlerinde bir de kendi data bulmansa yani center'ın ya da onkolojistin öz experience'ine göre mesela ne edilmiyor. Kangolan kanserde köp önce guideline'larda o datamı da şoňa göre guideline'larda follow edýär. Ütköýär. Sağ olun köp. YouTube'dan we Instagram'dan bir soru var. Erkek adamlardaki breast benign tumor son malignant bolup bilýärmi? Birinji soru, ikinji soru Instagram'dan gelipdir. Ayal maşgalada günne bir bakal gara kofe içilse, rak keseliniň öýjükleriniň ösmeginiň öňüni alýarmyş dogrumy? Birinji soru benign tumorlar malignant kan bolup bilýär, käbir premalignant tumorlar bolýar. Erkeklerde dawa. Mesela bir bannoy madi erkek bannoy hem breast cancer haqiqi breast cancer, biran prostate cancer ikisi bile vardı. Erkeklerde de breast cancer bolup bilýär. Ýöne screening edemde saýaty az. Ara kofya aslında sağlıklı bir drink. İşte peýda edýär ýöne o mezda datan özünde doğru bilemek, kansere karşı peýda edýän okmy, adamlarda öňe bu data ban bilemek. You mentioned earlier that you guys need a biopsy to definite if it's a benign or a malignant tumor. Let's say, for example, that the tumor is deep into the brain tissue. How do you put a needle through without damaging any important structure? So in those cases, we usually just resect the mass and then send that to the pathologist, and then they will tell us if it's benign or malignant. If let's say if it turns out to be benign, then we don't do anything else afterwards. If it's malignant, then we have to give more chemo and radiation after the surgery. So it depends on the location. Good question.
Indi köp sağ olun teması screening de cancer screening. Soňra bu ýerde Amerikan sistemasy bilen Türkmenistan sistemasy biraz ütgeşkiräjik. Türkmenistandan köp tomaşaçylarymız var. Şolara jogap bermek üçin simptomatik ya da simptomlar bolmayan keseller üçin näme opsiýalar var Türkmenistanda? Seýa endi bu ýerde meselem insurance seni her 2 ýylda 3 ýylda bir colon screening üçin ya da başga pap smear üçin iýerýär we ýatla diýär sana. Ýöne Türkmenistanda biz hiç simptomumuz olmasa oturýas da, köpüne simptomumuz bolsa da oturýas. Şu arada biraz o ben köp mesela maşgılan var arada. Mesela men öyle bizim Türkmenistan'a evlatlar bu tarafı o taraf mesela ben gidip İstan testi gidip bolya mesela insurance'lar onlar pre-auth'lar onlar gerekler. Şu an için mesela bir maslahat verse gidip İstan testi gidip bolya yöne test gerekli olsa. Şu an için ben doğanlam öcüyle diyen simptom var olsa ya da simptom yok olsa screening için mesela ben diyen gidip diyen test ettir kaydında mamograf edip bolya gidip kolonoskopi şon ýaly kışlaňy ýutmak ýa-da diýilýär. Gidip mesela öýde ettir gaýt diýen bolsaň, daha şu özüňe etmeliler gidip ýörüýte. Aýtmaly jaň edip ondan soň ýerine follow up edýän, giden okýan ondan soň ýene jaň edip gitdiňmi diýen, soň gitmeser ýene täzen jaň edip aýdýan şey ýatladyp. Bärden bir ýerde otaýda biri öňlerini bilip gitmeli. Ýöne diagnostik tool'lar otaýda bar, ýöne gidip ulanmaly şolary. Şimdi köp sağ olun. Instagram'da näçin doktor çağrı celebrity belli oldu indi. O men öz kanaatymça tomaşaçylaryň köp soragy bardyr. O ýöne we paga wagt aýdyň eger wagt az bolsa soň neme diýär? Çaragan tutaýar coffee break. Yani coffee break diýip biz on 5 minut wagt aýrypdyk. 5 minutdan arlyňyz. Sorry guys. Kofyamyz taýyn bolsa isteseňiz alyp bilersiňiz. Eger soragy bar bolsa dowam edip biler. Ýöne onu ara kesmek bolman indik çykşa geçiler. Böyle. Müsaade mi? Kofyamı içtim yani. Mede ara kesmede sağlyga peýdal da. Çok sağ olun. Ben şunu şeye dayanayım. Hayrettin o da introdan Yusuf size bir soru var. Giycirak geldi mikrofona geçerniyseniz ya da başka mikrofonu. Ne olur ya şunu şeyle deyin. Yusuf size gelen soru 5 ýylla bir kitap edenişimiz Gızılbaşlar gelip oyran eyledi. Boş günün mawtumulu pragynyň kimi ýa-da dälmi diýip soraýarlar. Birmunç. Şon ýaly bir hadise bar, ne bilip durlar. Kitaplardan alıp durlar. Yani o 5 ýylda onu Molla Pirim diýen biri ýazypdyr o goşgyny. O goşgyny eger gowus edersen, Kapiye tarapyndan kemçilikleri bar, mawtunyň goşgysy bolup bilmeýär. Köp sağ olun.
I think I'm going to get it ready now. So, what's your name? Kuncha, JMPGBASA, this one probably? The PDF? Yes. Okay, beautiful. Yeah, I have it here. So you are the fifth in row. So right now we did this, that, cancer screening. There's somebody before you. Okay. And I think that's this guy. I'm right? Not me. Not you. Yes. Is there a clicker? There's a clicker. I'm not sure. We didn't test it if it's working or not. Men resim çekmiştir eski şunu olsa kullanıp çekiyor. Instagram için. Şeyde mi? Bolya. Poz vermedim. So let's open this and work here. There you go. I think this is continue. Shift. What? Shift. All right, let's cancel this. Wait. And view. Screen. How about this? Trying. Okay, beautiful. Yeah, love it. So now you're not next, right? Who's next? I don't know. Okay, who's next. okay, but- Yeah, I don't think I'm next. I should be at You're noon. noon. Okay, yeah, beautiful. Okay. Muhammed'in kina çayın. You paylaş. Benim hocam var ama. Yeni işi change your mind. Paylaştıklar onu yendi oldu. Ne var o? Benim için yani kamera. Hemen konuşuyorum. ايوه نعمل دائما ما استوى ولا Hormatly mehmanlar, yavaş yerlenmede geçelim. Nerede? Hormatly mehmanlar, innek çıkışımız bilen devam edelim. İnneki çıkışımız Doktor Muhammed Gelli Annaif. Doktor Annaif 2015 yılda Türkmenistan'ın Mağtumuladnak Devlet Üniversitesi'nin fizika bölümünü gutoran. 2018 yılda şol üniversitede 2018 yıla çenni şol üniversitede muallim olup işlen. 2018 yılda North Carolina Üniversitesi'nde fizika uğru oyuncu PhD programmasını başlan. 2020'de şol üniversiteden magistura diplomunu alan. 2023'ten bolsa şol üniversiteden doktorluk derecesini alan. Edil Schwartz bolsa postdoctoral research scholar bolup North Carolina State Üniversitesi'nde öz ilmi barlığı işlerini alıp barıyar. Doktor Annaif sahne sizinki.
Dr. Anayf'ın teması Developing Ultrasound Transducers for Acoustic Angiography Applications. Nerede? Nerede? Assalamualaikum Emmanuel. Geldiğiniz için çok sağ olun. Şunki temam men developing ultrasound transducer for acoustic angiography applications. Yani bu ultrasound transducerler yani yang salam yine. Evet. Şunki temam men developing ultrasound transducer for acoustic angiography applications. Well. North Carolina State University şu type of postdoctoral research scholar etken, yani ortayda bir PhD'nin alan sonki, yani postdoc bolanın, yani PhD'den sonki ve waqtlayın işlep son öz bölümünü akademiyada devam ettirmek için öz gruptan görken sen işi hatam yakından öğrenmek için edileniz. Bu tayda bizim şehrimiz Raleigh, yani şöyle işte bu da bizim binamız electrical and computer engineering binası. Benim edilen research'ımda umuman günlük edilen işlerde bir clean room deyip daha var. Yani estentin belki bu men hepine gözüm görünenler verdi. Bu tayda esasın maksat yani bizim yaşayan enzimlerimiz yani bizim submikron yani mikron derecesindeki küçük zatlar ve şunun yakınındaki zatlar yaşayanlarımız için özümüzden gelip bilecek yani elimizden gelen yağ adam özü yağ önüp şunun elinizden ya yüzünüzden kaçıp bilecek tozonlardan koymak için yani bu sizden koymak için de ulan kimikatlarınızdan elbette şöyle vakti da yaşayan enzimlerinizi özünüzden düşüp bilecek tozonlardan koymak için geliyor. İlk öyle men daha başladım böyle. Ultrasound neyme? Ne ultrasound? Yani ki sound ne? Ses, ultrases neyme? Ses, yani ki eşten sesimiz adamın eşitleyen sesi yığıları 20 Hz'den 20 kHz için ne dik diye. Küçüklerde yani itlerde, köpeklerde zaten o 40 kHz için eşitçe. Ama bizim medisinede kullanılan ultrasoundlarımızda havada kullanılan olsa da kullanılan yerine bağlı düşkeye 40 kHz'den yukarıda köplenç 5-10 MHz tüveklerinde yani kayardalarda 50 MHz'ine gidip biliyor. Şu tayda bir video koydum. Bilemek edil şu an baktım işledi ama burada frekans yani frekansı yığılık sıradının nehirli sese tesirini görecek oldum. Sesi çıkar mı? Barla. Bakın mı? Bol. Atwork bile ya da daha destek katlatlı. Şu tayda hersini görkezi yani yığılarını görkezi ya. 50 zaten sonra başlar belki. Elbette yani istilmese de zaten bu yani zaten yani ulu zaten kalın kesin yığılarına göre.
Ondan sonra bir insan adam eşlenok yani kışol bundan sonra bir ultrasound diye yani ondan sonra tese yani ultrases diye ve şunu ulanıyor. Tevigatta Nature'da qavat gelýänleň biri ulanıp ultrases ulanıp lakasyany tapýandaty yer anlatýan bätdik diye. Bätler özleriniň gözle wapsa görnokdal ola gözler hem görýär. Yani gözleriniň yani güýjü gatgo bolman üçin we ýagtylykda bolman köplençän kerlerde geden için ola ultrases goýýar. Nirde özlerine targetlerinin yani ipiljek zatlarını özler şota detekt edip şunu da tutup bilýärler. Ve şunu ne diýerler? Özler ses goýýar ya, şoňa gidip gelen ses izine reflect edýär, eko diýip onu bizde o ekonyň öz detekt edip nirden eko gelýän bolsa, şotaýda onu berler diýip şoňa da ultrases köplenç bilinişi ýaly medisina yani köp ähli klinikde görnüşi ýaly, biz köplenç şu imagingde görýär. Esasen orada biz esas ýaşaýan zatlarymyz ultrases transducer'ın içinde şuýda A-mode diýilýär, A-mode amplitude modulation. Yani bu iwerýän sesiňizin izine gelen ekony näçe derejede siz resiv etýäňiz, näçe derejede özüňiz alýňyz, şoň amplitude yani şonuň mukdary şeklinde edilýär. Eger de şonu amplitude B-mode geçýär, o brightness mode, şonu brightness şekilde köpalýan bolsaň has ýagty, azalýan bolsaň kiçik edip ýasasaňyz, o brightness mode diýilýär. Eger de şonu brightness mode köp element mesela ultrasound transducerinde köp element bolsa, channelda köp bolsa, onda siz image alyp bilýäňiz. Indi şuýda brightness mode'un imagi, şuýda brightness mode bu da M mode diýilýär. Bu motion mode, yani şuýda şu liniýada bolup geçen motiony size görkezýär. Yani şu hereketi gymyllygyny size M mode şekilde görkezilýär. Ultrasoundynyň ýene de köplenç eşitýänsiňiz Doppler imaging ediň, Doppler etdirin, yani Dopplerden barladyň köplençem ene garnak çağda köplenç edilýär. Yani Doppler näme etýär? Dopplerda esasen fizikada Doppler efekti ulanýar. Ganyň tirligini haýsy tarapy akýanyny, yani direction of the flow'y ölçäp bilýär. Ol ýygylygyň tapawdyndan, yani göýýärýän transmit eden frekansynyň näçe derejede ütgenligini edip şu taýdaky göýök we gyzyl şekilde şu ganyň şu taýdaky suwuklygyň tirligini görüp bilýäňiz. O taýda Doppler imaging diýilýär. Indi men şuňk etjek iş zadymda acoustic angiography imaging. Bu taýda acoustic angiography esasen maksadymız adamda va damarlaryň yani vessellerin microvasculaturlaryň yani şeklini image edip bilmek. Yani bu biz bäde hiç yani early detection of yani ilki netijesini öňünden keselleň öňüne alyş badyny biz kesel hiç bejeremizok. Taýda ultrasound ulanıp diňe kesel bam şu taýda ýokmy şonu öňünden bilmek üçin edilýär. Bu diňe damarlaryň şeklini etýär. Ondan ýa-da doktor çaýryşýarlyk adamlar bunu öz raporyşda kesel barmy ýokmy biz diňe şoňa kömek etmek doktor çaýryşýarlyklar. Şoň üçin işleýär. Onun üstünden hasam onu ulanıp localization microscope edip o da super resolution edilen bilýärler. Indi ultrasound diňe ýa-da agdan zatlamda yani imagingde ulanylmaýar. Günlük durmuşda şu wagtky ulanýan käbir telefonlaryň fingerprint sensoryny hem ulanylýar. Ultrasound sensorlarda ýa-da mesela maşinlerde şu wagtky maşinlaryň köpüniň arkasynda bar. Bu da parking assistant diýilýär. O parking assistantda arkadaky mesela nähil derejede ýakyn bolanyňy taýdýanda köplenç ulanýan ultrasound. Soň gas sensorlarda ulanyp başlandy. Soň neurostimulationlarda we ultrasonic power transferlerde ulanylýar. Bu mesela bazı implanted device'lara näçe derejede power bermeligiň we şonu wagtlaryň hemiselik monitörde bolmaýan şu wagtda bilinýän tehnologiýada bateriýaň mukdary bady ömrü belli. Şoň üçin onu wagtlaryň etmek bady. Diňe hemis işläp durmaýan zatlarda ulanylýan ultrasound hem ulanylýar. Deep in tissue iwep bilýäňiz. Indi köplenç şu wagtda commercial available diýilýäni, yani satyn alyp bolýan transducerlaryň köpüsi piezoelektrik transducer ulanylýar. Emma biz şoňa kompetitiv, yani täze tehnologiýany ulanyp biz capacitive micromachined ultrasound transducer diýilýär. Bu capacitor ýaly, yani şonu ulanyp ultrasound transducer ýasamak, yani ultraset transducerlaryny ýasamak. Bunyň esasy advantageleri onu isleýän şekliňizde, isleýän patterningizde ýasap bilýäňiz we kiçik görümde ýasap bilýäňiz.
kalınlığını hasım kişilik bilýäňiz ve onu paketlemek, onu hasım kiçi ulgama geçirmek hasım mümkün oluyor. Şonu ýaly advantage'ler var. Inni köplenç görýän zatlaryňyzda meselem kliniklerge gidiňizde size ultrasound edenlerinde şunu ýaly transducer var. Bizim etýän işimiz esasy şu öňündäki ultrasound ýasaýan zadyň ucundaky çiwini hasam kämilleşdirmek. Ondan arkasy computer on image processing o taýlar ýa computer science'in etýän işleri we şu taýdan gelýän sensor zatlaryny hasam kämilleşdirmek, hasam aňsatlaşdyrmak, kompütere gelýän datalar. Yani şonu hasam kämilleşdirjek bolýar. Ve şu taýda görsüňiz ýaly, şunun içinde köplenç bizim şu wagt ýasaýanlarymyzda 256 tane element bolýar, 256 tane kanal bolýar, channels. Şoň içinde her channel'da näçe cell bolup gidýär. Şu cell'in bir ýekejesini dizayn edip, şoň içinde simulasiýa edip, ondan soň önümçilikde hemme kanallar ýasaýar. Indi şu ýekeje cell'in ýa-ni simulasiýa edemizde şoň işleş prinsiplini düşündiremde. Indi şu taýda size misal bermek üçin şunu aýdyp bilen. Dep bodying, deprek yani drum. Şoň bahaw üçin meselem şu drama siz herde kullanýarda şu dramy oýnatýanlygyňyz üçin şonu ses çykýar. Şu dramyň ululugyna kiçilerine göre sesin ýagylygy ütgeýär. Eýdi şonu kiçi mukda kiçi ölçege geçirseňiz, şoň ýagylaryny megahertzler yani ultrasetler geçirip bilýäňiz. Emma bu gezek el bilen oýnadykda tok bolan şonu oýnatýaňyz. Yani tok berip onu AC signal yani alternating current signal berseňiz, şoň itleýän frekansyňyzda oýnadyp bilýäňiz. O oýnatmaňyz bilen siz medium yani goşawa sesi berýäňiz, ultrasesi berýäňiz. Goşawda baý bolan scatterler yani targetler even degäde echo gelýär, echo'ny siz täzeden amplify edip receive etýäňiz. O taýdan siz image alýaňyz. Inni akustik angiografi näme zat? Akustik angiografi halim kysgaça agzanyny dadım. Şu taýda tümör seller bolýar. Yani tümör sellerin ählisi kanser däldir diýip yani doktor çağırım agzady. Yani şu taýda biz yani şu tümör sellerin nähil ululukda we şu tümör selmi şonu bilmek üçin şu gapdandaky damarlary esasy image etmek, şu damarlaryň ölçegini görkezip, soň şu nähil tümördiňi doktor çağırýarlyklary dad etmek. Onu alış usuly. Biz ýa-ni agzadyrmaýaly, iwerin ýygylygyny iwerseň o taýda scatter diýär we ol izine gelýänlik üçin şu ýygylykda gelýär. Emma sen damara yani inject eder microbubble yani contrast agent diýär. Contrast agent diýen zada onu microbubble inject etsek o taýda berýän transmittingde microbubble'ın responsy şum döretýär yani goň döretýär. Goňyň ýygylygy gaty uly bolan üçin sen alýan ýygylygyny filtrläp şu taýny alsaň, onda sendin adamardaky iwerin microbubble'laryny alyp bilýän. Yani şeýlelik bilen sen tissueny ýöne zady ortadan aýyryp bilýän, filtrläp bilýän. Esasy maksady şu. Bizim akustik angiografi. Şu wagt edip bilýärler, contrast agent edip ýa-ni CT scan diýip agzan datlaryny olar şu wagt edip bilýär, ulanyp bilýärler. Zady yani bu taýda şu taýda muny şunu aýdaýyn. Şeň makroskopçylary peýdasy näme? O taýda meselen early cancer detection yani şonu edip bolýar. Ya da ýene damarlar bilen bagly bolan neurological disease detection edip bolýar. Ya da mesela cardiovascular disease yani niýede damar bagy bolsa şoň şekilini çykaryp bilýän bolsak, şoň öňüni alış şähertlerini görmek üçin early detection'lar bolup bilýär. Indi şu wagt conventional method diýen zadymyz şu wagt kliniklerde ulanylýanlary CT scan yani computed tomography ya da magnetic MR diýär, magnetic resonance angiography. Bulan o da high contrast zady var, yani high resolution alyp bilýärler. Ýöne that radiation exposure etýär, yani X-ray berýärler her edenlerini we ýylyň dowamyny belli mukdardan köp alyp bilmeýäňiz we adamyň saglygyny zady var. We cost yani high cost diýär, ve enzamlar gymmatly we hemme klinikde ýok, yani klinikde yani käwir kliniklerde ole we hokman şu taýlar gidip etmeli bolýaňyz. Indi şonu hasam kämilleşdirmek üçin bizim bu wagt etýänimiz klinikde intak dat däl, bu üstüne işlenilýän we develop edilýän we bu ýöne üstüne research edip hasam kämilleşdirmek. Ultrasoundyň esasy o zady cost effective yani gymmat zat däl we kiçi zat we islenýände ekidip bolýar. Yani tasap bolýan zat. Ýöne o da intak develop edilmedik yani intak hasam kämilleşdirmedik.
Biz onun bu kısaca bir fabrication process flow dikide. Yani ne edip yasa solatları. Şunu düşündürmek istedim. Biz başta glass wafer alıyoruz. 4 inch wafer yani 4 inch 100 milimetrelik wafer alıyoruz. Onu first glass etch diyoruz. Yani onu glası belli nanometre kalınlığını, o çoğunluğunu etch ediyoruz. Yani iydiriyoruz kimikatlar bilen. Son ikinci second etch ikinci adam iyidir. Son metal koyuyor. Onun asarını elbette altın koyup daha edeceğiz. Asarını metal yani asarlı metal katlarını göreceğiz. Ondan sonra üstüne anodik bonding deyip ikinci wafer bond edeceğiz. Bu tayla hard technical satacak geçsek sebebi bunu düşündürmek için hatem rahat etmeli oluyor. Ona vakit gidirmeliyim. Yine bu prosesle hatem içkin olanlar öldüğüm düşünür. Net bir yanımız son. O taydaki box ayırıyor. Son silicon etch vent edeceğiz. Cavity'ni surat girmedi. Son silicon nitrate olan sil edeceğiz. Son nitrate etch edip son top metal edeceğiz. Yani top metal şu an edemiz son. Ekle bizim petlemiz boluyor. Ya aşağıdaki daha aşağı elektrot yani kanallamada ve top common ground'a aksesimiz oluyor. Ve sonunda en sonunda yapan dağıdığımız wafer'ımız yani başta ağırlaşmayalı 4 inch wafer'da şunca tane yapabiliyor. Yani 40-90-50'ye yakın device yapabilen bir küçücek bir 4 inch. Bu research facility olanımız için, research edenimiz için bir küçücek de yapıyoruz. Ama massive production'la yani ulu kampanyalar bunu köplenç 16-20 inç de yapıyorlar. Yani bunun 4 etmesi belki de 6 etmesi köp alıp biliyorlar anlatlık bilen. Ben bizim mesela şunun içinde 250 tane yankal kanalı var diyenin ölçüyü 23 mm, 23 mm'de 250 tane connection her tarafta 28 tane connection var. Başta son fabrication edemiz son yatağımız son onun uniformity nehili yani yatağında encamımızın işleyişi birbirine bağlanışıklı daha yıldı nehili. Şunu bak terediliyor. Onun ehlisinin işleyiş prensibi dengrek ve mean value'su 566 sigma'sı standard deviation'ı şunu yalıtkıya. Biz bu tayda bu isimde ben 2 tane ipköşük pattern'ı yasadım. Yani şu tay ikisinin içi şekilli kuruluşu başka ve işte principle sadece başka yani 2 tane görünüş yasadık. Bunu ben supervisor'ım gören son ve Türkmen'in bilyensin Türkmen halkına mengdettim bunu. Yani böyle ön rahat meşhur olmadık da var. Ön dinge 4 yapıyordular. Son tırmanlık için ben onu aylasam nehil vardıydım. Olam bolup bilir sen halen bayağı koyacak olan mı deyip zaten Türkmen halkına vardı. Ondan sonra onu yasap olamazsan onu hatam test etmek için elbette wire'lar yani kabloları olmalı, cable'ları takmalı oluyor. Bunları takamazsan PCB'ye takıp ehli encamla toklar da dedemezsen onları characterize edeceğiz suyun içinde. Ve bizim etken dağıdığımız adam su yağlık hata edeceğiz. Adam %80% 90% sudan ve suyun içinde gittiğin medium yağlı. Utusandan bir suda gittiği hata edeceğiz. Suda ya da yağda. Tabii biz elbette yağ kullandık ve yağın kozadı. Hiç şeyler wire'ları encapsulation etmek yok manlar. Yani wire'ları daha kesip biliyor. Ondan biz ilk testimizde hakikaten hem low frequency'de yani kiçi yığılıkta iyi verip biliyor mi ve itleyen MI'miz var, mekanikal indeksimiz var mı şuna vereceğiz ve elbette iyi verip biliyor nekenik ve yeterince MI'miz var, yeterli. Ondan sonra hakikaten hem ulu yığılıkta kabul edip biliyor mi ona mı verdik? Ve şunla daha da yani kesitlediğimiz oldu. Yani iyi bir küçük yıllıkta iyi bir ulu yıllıkta kabul edeceğiz. İnternem bu aslında developing process'te, application process'te, animal test, animal experiment'te hatta yani hayvan mesela küçük sanlarda efendim şu an bağlanılıyor. Bunun tek belli şu an kliniğe tayin edip bilecekler. Bunun tek ötüşte. Şunun şu son kısımlar eğer de sorulana bağlı alıp bilenler. Düşünüklü olaydı. No.
Doktor Allah razı olsun. Koy. Hakikaten ham başlangıcınız, uğrunuz inşallah bereketli olsun. Sebebi ol medisinan, dünya medisinan geleceği de başka uğurlarda da ulu geleceği eğer go'yu fikirlensen şunu görkezyen ılımı var. Men soram hazırki zamanda doktor çağırdı belli geçti. Şu kontrastını MRT ediliyor ya da kontrastını diagnostik scan diyoruz. Şunu bilen ediliyor. Ona with contrast, without contrast diagnostik oluyor. Siz şu yerde burada dediniz bubble'lar uğradılar dedi. O da şu damarlar arkalı bir sizde de son yalı olan yan signali izne özüne kabul edip kaytaryan zat oluyor. Kontrasyal ya da natural. O dediğim sebebi kan aylanıştı damarda natural puls bir de bir yerde değil de bütün organizmda şunun vibrasyası oluyor da şunu kabul ediyorsunuz mu? Şunu soracak. Adamın natural yani tabii pulsunun yani yağla katkısı olan için onu zat edip bilemez. Bir tayda megahertz'la yani katı tirlikte ulu zat ettiğinin için onu nerede bir elbette taşadan yani inject ediyor yani kontrast agent ama bir zat yani içine koşul yani muktaya katı ağır olan için on yani köp muktada adamın hiç side effect'i bilinen yok şu an. Yani adam onu gün öyle yok edip biliyor. Dinle şu tayda köpücük kanı sadece köpücük diyor ki vaktlayın. Kıyıka vakti ve şu kıyıka vaktinin içinde onu alıp yetişmek ve şu tayda imaging edip yetişmek. Yani bu side effect yok yani elbette yani adama inject ediliyor. Yani hayvanı şu an. Ol air'da special. Hava yani soğukluk soğuğun içinde metem nehir soğuk boşluğun içinde air'la trap edilen yani patlanıp öyle patlap onu exposure bolonu yani şu tayda ding vibration bilen ol echo diyor yani belli vakitten sonra ol kanun ödünü ayırıyor yani. Sirkülasyon derecesinde. Sirkülasyon bilen onu öte zadet ya. Afalaya. Tarih Alkas. Sağ olun doktor. Men sorum şeyledi. Yani biz dedik damarlarda kavuşetli vibration edip nime edip bolyar täbi damarda yakkanlar liquid. Peşo haltada şonnaklar edip bolar mı ha? Peşo haltada da liquid bada. Ondan olam izine yani wave berip bilýär. Taş kesel zatlarda şonu anaklamak üçün yani. Bunu bizim şu an etcek olan adamımız ulu yığılıkta etkenimiz esas sebeplerinin biri microvasculature hatını detect etmek yani kiçik mikron derecesindeki ama ulu zatları yönükü ultrasound'a edip bilýär yani o taýda zatlarını elbet edip ya da mesela ultrasound'un üstülen daşlardaki daş pıtratmak etmek katı ulu muktada edip bolýar onu zatlar yani bunun esasın bu taýda aljak olan adamımız intact cancer cell tumor cellleri kanser demeyin tumor cellleri hat kiçi vakti microvasculature şekli ütgöýäm yani pattern ütgöýäm şonu mesela hazır muktada berip AI'ye bermem bolsa mesela onu muktada edilýär so pattern'ın ütgöýüşi AI'ye mesela wagtdan wagta yani diýen CT scan'ı 2 ýylda bir ýerde getme matlagy berýärler emma ultrasoundda siz günne de edip bilersiňiz 2 günne de edip bilersiňiz ultrasound'un adama ziýanyny bilinen ok şu anda senler onu yani yok şoň üçin onu mesela pattern alıp AI'ye data şeklinde berip onu hakym kämleşdirip bu öňüne alyp. Sağ olun. Yok. Okey, evet. Yine olacak mı? Yok. Bu sizin edýän işiňizde düşünmeýän birine siz näme iş edýäňiz diýse nädip şoňa düşündirýärsiňiz? Dostum Mekanyň adynyň soraýan.
Men şunu diyen, yani öyle dotlama daydım da, mesela dotlama meni kan onyalı yakından işlem bilen bağlantısı bolmanlık için meni satı uziyet yani ömrümde uzağa gidip gördün mü deyip ben de sorusunu vergen. Ova gidip gördüm diye, onun üstüne gel salyalarda uziyet yerler mi diye ova. Onu son ucundaki çivi yatayan diyen. So çivi o yem uziyet yerler, onun için terden yatayanız deyip soruyorlar. Önemli diyen, yani onu mükemmelleştirmeli yer var, tek onu hatam mükemmelleştirmeli. Şu an mesela rak kesellerinde yani tüm sellerini hatam önüne al işte yani early detection edecek oluyor, sonra üstünde uzi intek ediplenip sonra edecek oluyor. YouTube'dan Giden olsa diydin derlen. Gitmedik olsa mesela. Yok yani ultrasound özümüz yataya ya şu yankı encam şu çip öz ultrasound yatap iver ya ve ona deyip izine gelendim kabul et ya yani öz yatap öz iver ya yani git Gökmen gidiyor. yok, dostunuz şonu yettirmene gitmedik olsa ne düşünür yani. Onu o Gökmen ya men dostlarım köp öylenen olan için ayarlı bilen giden ol. Tamam. YouTube'dan Abdurrahman Meredov soruyor. Alternatif usage var mı? Mesela underground imaging için lidar ederek ulanıp oluyor mu? Mesela underground etmek için yani tuğuna sanıydı. Bu uluyağılıkta ulanmanın ziyanlarının disadvantage'ları diyen ziyan imayın kemçiliklerinin birisi bu salt attenuation oluyor. Yani ultrasound'un yağılığı neyse köpelttiğince ulottığınca sol vaat salt dönüyor. Son için onu underground ulanmak için kilohertz'ler geçmeli oluyor. Onu yani micro feature'ları alıp bilmeyen tuğuna sanıydı. Katı çoğuna gidecek olsanız. Yani bu spesifik yani şu akustik angiography için yatayat yani bir spesifik application için yatayat. Bunu alıp başka application yatacak olsa onun için başka ultrasound yatak bu mu, kemleştirip bu mu elbette olur. Yani şu an bizim ediyen işimiz spesifik akustik angiography için. Awalın beriyen maglumatlarına indi gördüm ben bir üniversitede iş yeri diýeňizde, üniversitetin işinden beter az köpürak başga bir proýektleň üstünde işleýäňiz. İki standardy birleşdirip bir produkt çıkaracak bolýaňyzda. Indi şu Türkmenistandan hem görýän ildeşlerimiz vardır, ýaşlar vardır. Indi şolar meselem Amerikanyň okulary gymmadrak gelýärdi. Indi siziň derejeňize ýetmek üçin ýa-da doktor şaryfyň derejelerini ýetmek üçin aýratyn bir grantlar, scholarshiplar, ýene bir zatlar barmy? Ansatrak ýollar bilen siziň derejeleňize ýetip bilermi? Şol uglarda azajyk maglumat berseňiz. Temaňyzdan üýtgeşdirek ýöne. Düşündüm. Goýsa, mesela men özüm bakalavrymy Maktumulda okudum. Yani men bäk geçdiğimi doktorantura hem Amerika'ya geldim. Yani şunu aytmak dileyen, yani sen okuyan üniversitetin Türkmenistan yani başka yerde okuyan da Türkmenistan okuyan da yani Amerika'ya bir okudan kabul alıp bilýän. Esas özüňizde kämilleşdirip alıp boljak testler alaňyz soň bäk tawşaňyzda. Indi doktorantura gowzady, senin doktorantura geçenliň üçin sen otayda teaching assistantship we research ya da research assistantship diýär. Yani sen stipendiýaň okutulygyň ýapýarlar we sen ýasy diploma berýärler. Bäde Amerikada doktorantura gowzady şo. Emma sen Amerika bakalavra gelecek bolsaň elbetde bakalavrň töle gymmat. Onuň üçin azajyk yani scholarshipler tapman gelmez yani tapmasalar kyn bolar. Onu da elbetde student loan dat alıp okap bilýärler. Olaryň öýlerine nähili göwün ýetýän bolsa. Emma yani başka ýerde bakalavrny alan soňla doktorantura gelmegi maslahat berýär. Ya onu finansiýa ýagdaýlarynyň problemi bolmak. Köp sağ olun maglumatyňyz üçin. Meňe bir soragym bar. Erteden bäri medisinski applikasiýalar gürleşilýär. Köp şu imaging barada CAT scan diýdiler, PET scan diýdiler, soň MRT diýdiler, dogrymy? Indi siz hem şol tema başga bir angle goşdyňyz da, olan bir ultrasound. Indi kesel bolan adam diýeli we medisina diagnoz ätýagy bolan adamlar näme üçin ultrasoundy saýlamaly ýa-da ultrasoundyň el ýeterligi barada ýa-da şol diagnoz ýolunyň bahalary barada soňam bolsa peýdalary ýa-da ziyanlary barada komment etmejek.
Yanım aydısım yalı ultrasound'un şu anda içinde bilinen ziyanları yok. Belli miktardan geçmesen bu bir yerde Amerika'da FDA limit gidiyor. Yani FDA limitte biz elbette şu anda etken işlemede FDA limiti bölümünde limit. Onun aşağıda elbette neyse miktarda aşağıda işleyer. Yani FDA limitten geçmesen adamı ziyan eden yok. Ve iyi veren yakın transmit eden ultrasound transmission'ımız bir kıyıtka varlık. Çünkü pulse edip iyi veriyor. Yani şu miktardaki pulse şu saydaki tissü'nü hiç açın onu damage etmeye, kızdırmaya. Köpüz o tayda da elbette yani başka işlerim var. Ultrasound bilen yani kanser tümör selleri obligation gidiyor. Şu tayda patlatmak var hakkında da edilen işler var. Ol benim temamından daşında ultrasound bilen ziyanı getirip bilen itlesen onu intentional ediyorlar, itlab ediyorlar. Şu tayda öcüğü patlatmak, öldürmek, yani kesmen, adetmen şu tayda öcüğün patlatıp öldürmek edilen işlenen işler var. Yani şu anda ziyan meselesinde söylüyorlar. Cost effectiveness de yani benim bilsime göre ultrasound yani 10 etse 20 etse arzan öyle encam şekilde de ve tutyan miktar ölçü ululuğu bu miktarını da kişisek yer alıyor ve olduğunda kompüter yani yakalı eden dadın probe şekilde gösterebilse şu olsa yetik değeri ve onun zaten tasap oluyor yani başka uçulotoda kaolotoda geçirip oluyor ama yani exposure radiation bu bolon yani X-ray vat bolon çünkü otor etmeli onu oluştura geçip bilmeyen. Yani şöyle yani limitationlar var ve on kımmatları yani maintenance kımmatlıkları mı? Şükür, köp sağ olun. Sonra esasen köprücük teknik yağdaydan diyelim. Mesela ultrasound olanıp resolution diyelim ya da kontrast diyelim şu meselelerde ne hili performansı yankı nemenin ultrasound'un? Şu atlıkça yani resolution'ı edil MR datyalık bol bilen ok. Bunu ultrasound şu an şunu yalık bulan bolar belki yani cost effective yani MR yani CT datla adamla tan azatmak için ilk bar ultrasound'dan geç. Totayda görün yani şunu bol bilen mi? O bol yani on half içkin git dip onu şey öngünden bir extra step yani edip bolar belki şu atlıkça on yani resolution'ı on kıyal go without deep bolar nok. Entek ödem yani may dismali klinikte ulanlar nok entek developing stage'da. Köp sağ olun. Şu zatta research'ta gerekli olan tool'lar ulanýanyňyz ýa-da nähili technical tool ulanmaly gerekli bolýar. Yani başta bizim başlayan adımız esafi nehil miktarda hem yani constraint dikdiyette high frequency işletecek olan high frequency high yığılıkta dizayn edecek olan dizayn için ansız bir FEM dikdiyet finite element modeling simülasyon gerek. Ve bunu yanım görkölsüm yali ve hatta yasamak için yani ulu miktarda ulu değil mi? Belli miktarda pulu gidiyor. Ve cleanroom'da yani yasamalı olan o çip yasan yali yani bir çip yasaya aslında. Çip yasan yalım kummatlılığı var. Yani bir yasanda köp miktarda yasap olan için yani arzana düşüyor. Şunun için o yasamak yasayın barlayın olması yine yasarına değil nok. Başta simülasyon ile on isteyen zadını da kavat geliyor. Şu ne diyor? Şunun için on finite element modeli kompüterde belli bir miktarda simülasyon ediliyor. Son simülasyon son elbette clean room yali. Yani chip yasap olacak derecede facility'ni gerek. Yani standart chip manufacturing edip biliyor onu. Ve şun yalık dağıtladı yasamalı olan. Elbette bu bizim öğret laboratoriyamızda, öğretmede hiç laboratoriya yok. Üniversitenin öğret clean room'u var. Şu tayda bir ulan yasa, şu tayda da yasaya. Yasamız son onu characterization için hydrophone diyen pressure ölçmek için oscilloscope datyalı kişisek miktarda tuğla ulan oluyor. Yani yasamak için elbette belli derecede ulu clean room gerek oluyor. Sağ olun. Ýene bir soru iş mümkinçilikler hakynda aýtsaňyz. Haýsy firmalar mysal üçin şu urda işlänler iş alypdylar? Bu mesela dün ultrasound diýseniz gaty kişi field bolan için yani dün ultrasound bilen işläpdirecek Philips ýaly kampanyalar edip biler belki. Emma sizin chip manufacturing ability'niz skill'larınız sebäpli şunýalyk bir iş etdiňiz. Onda iflän bir chip manufacturing'ı işe tawşap bilersiň. We elbetde şu taýda biziň capacity diýen ýerinde MEMS ulanýarlar, micromechanical systems diýip. O taýda MEMS'de yani diňe bu däl mesela gyroscope ýa-da accelerometer ýa-da elbetde şu teknologiýany, şu simulasiýany ulanıp ýatylar üçin dadyňyzy üýtgedip bilýän dakyn aňsatlyk bolan. Emma yani diňe ultrasound etsek, ultrasoundun içine etsek diýseniz onda elbetde field'yňyz gaty kiçeltdiňiz bolýar. Emma fabrication'da ýa-da dadyňyzy ulatsaňyz field'yňyzy
aňsatlyk bilen köp bolar. Sağ olun. Başka soru var mı? Bu. Sağ olun. Doktor Anayf köp sağ olun veren gurulmaňyz üçin. İnşallah Maltumuludan birinci çıkış edenäsiz del, ýöne Maltumuludan kän bir fiziýaly bärlerik doktorantura gelýänem känel we has köp bärde çıkış ederler diýip umyt edýän Türkmen üniversitetlerine, institutlaryna okuyan taliplerden. Inniki çıkışymyz bilen dowam edelim azajyk 10 minut ýaly ýerrägem bolsa. Inniki çıkış etjek alymyz Gunça Babajanowa, Doktor Gunça Babajanowa. Doktor Babajanowa 2011-nji ýylda Minnesota State Üniversitetinden ekonomika bölümünden diplomuny alan, bakalavr derejesini alan. 2014-nji ýylda şol üniversitetden Applied Statistics bölümünden magisterasyny alan. Bu derejesi yetmedik ýaly 2019-njy ýylda Clemson Üniversitetinden ekonom kurundan ikinci magisterasyny alan. 2022-nji ýylda bolsa şol üniversitetinden ekonomika bölümünden ilmlarynyň doktory bolan. Şondan bäri bolsa Amazon kompaniýasynda ekonomist bolup işleýär. Bugünkü temasy Specialization and Bank Exit, the Case of Minority Depository Institutions. Dr. Babajanowa, rahmet edin. Can everyone hear me without a microphone? Online, I was can't hear them. Okay. You can work. Or just hold it. Okay, can everyone hear me now? Yes? Your car. Lower. Good, okay. Hi, everyone. Thank you so much for such a very honorable introduction. Although I would like to mention, I'm not the very useful doctor like medical doctors are. I won't be able to fix or prescribe you medicine. I also won't be able to give you an investment advice or tax advice, unfortunately. So with that, let's switch gears a little bit and speak about economics. And specifically today, I'll be focusing on a topic that's related to the community development and the role of banks within the community development area. Specifically, I'll be talking about a paper that I wrote as a PhD student, which investigates the effect of the market segment specialization on the bank exit. And specifically exit through failure or acquisition. The focus is on the federally insured commercial bank MDIs, or minority development institutions, which I will explain. There might be a lot of jargon that may be unfamiliar. That's fine. So minority depository institutions. Okay, we'll have to use this.
Okay. So minority depository institutions are identified based on two criteria set forth by the Financial Institutions Reform, Recovery, and Enforcement Act of 1989. Okay, it's working now. Great. So the first criterion based on which a bank is identified as an MDI is if the bank's voting stock, at least 51% or more of the voting stock is owned by minority individuals. Or a commercial bank can also be identified as an MDI by the regulators if 51% or more of the board of directors is minority and the bank is serving primarily a community with minority individuals. The Financial Institution Reform, Recovery, and Enforcement Act identifies a minority. There's 4 different people that are identified as minority: Black, Native Americans, Asian Americans, and Hispanic Americans. And so to give you some idea of what MDIs are, so historically, these commercial banks, or also that's the focus, but they're also credit unions. These institutions were established to provide access to financial services such as, checking accounts, saving accounts that many of you probably have, as well as credit access, loans, student loans, mainly business loans or mortgages, to minority individuals that may not have had access to such services otherwise. So to give you a very specific example, the very first minority depository institution, which was known as the Capital Savings Bank of Washington, D.C., was established in 1888 in Washington, D.C., and the purpose of the bank was to provide financial services to former slaves. So that was back then. Has things changed today? And a little bit. So MDIs still target and serve low and moderate income communities. And what is a low and moderate income community? So low and moderate income community actually has a very specific definition, which was again put together by a Community Reinvestment Act. It's a policy which is enforced on banks. So a low and moderate income community is defined as a census tract in which the median household income is less than 80% of the household income of the metropolitan statistical area in which it resides. And so, therefore, just to kind of give you a little explanation of what I mean by community. So therefore, when I refer to a community, a neighborhood, or geography or location, I am actually referring to a census tract to make sure that I kind of stay consistent with the definition in the Community Reinvestment Act. So that's based on the policies that were set forth. But do the MDIs actually do what they meant to do? And indeed, there were many research papers. There were many researchers, policymakers that in fact did study what do MDIs actually do today. Do they indeed do what they say they're doing? So should we actually help them to stay operating in the markets? Do they actually help our communities? And one of these papers actually do find that MDIs indeed tend to not only locate in the low and moderate income communities or in markets with higher share of low and moderate income communities, but they tend to actually do serve these markets, meaning they do provide financial services within those low and moderate income communities more so than do the non-MDIs. Moreover, when you look at the loan or credit portfolio of the MDIs, these same researchers also find that a considerable share of the loans that the MDIs provide, small business loans and mortgages, they actually tend to go to low-income individuals or minority individuals within those low and moderate income census tracts.
Moreover, there were other studies that were done that looked at the MDIs and their effect within the low-income communities from slightly different perspective. So, for instance, if you look at the communities or the census tracts, and if you kind of look at the these low and moderate income communities or census tracts and look at which banks are actually operating in those, if you find a census tract that only has an MDI branch and no other banks, those type of census tracts, they have a much higher probability to be low and moderate income census tract, meaning that those communities probably were not as attractive for other banks, whereas MDI comes in and kind of closes that gap, that financial services gap for the individuals residing in those communities. All right, so that's the research. Do actually data kind of support those findings? So I look at the data, I collect some data and look at the statistics. So on this graph, what I show here is the failure rates, the annual failure rates of banks. So on the y-axis is the annual failure rate as a percentage, and on the y-axis, I look at it over time, beginning with 2001 all the way through 2019. The gray shaded areas represent the economic downturn. So in 2001, there was a dot-com bubble that bursted. Also around that time, 9/11 happened, which affected the economic situation within the US. 2008, I probably don't need to explain, but in 2008, that's the financial crisis. When the market crashed, it was a very big economic downturn, which affected many, many countries globally. And you see that the failure rates, good thing that besides the gray areas, it tends to be pretty stable and actually quite low. However, during the economic downturns, the failure rates tends to uptick a little bit, which makes sense. A lot of people perhaps, or businesses even, default on their credits and perhaps they can't pay back the bank. And so what happens to the bank is that it tends to fail during those times. So that's for all of the banks across US, the failure rates across all commercial banks within US. Let's now decompose the effects across non-MDIs versus MDI. So in here, in green, I present the failure rates for non-MDI banks. And nothing really interesting here, right? We see that it closely follows the trends for the failure rates of the commercial, all of the rest commercial banks within the US. So the trends are not quite different. However, if we take a look at the failure rates for MDIs, what we see is, one, it does kind of follow the trend still. We see that the failure rates are somewhat low when the economy is doing well, but it's high when the economy is not doing so well. But the failure rates are much higher. It's more pronounced for the MDI banks, which intuitively makes sense because these banks are already working with the low income communities, with people that may be credit constrained and may have some kind of economic hardship. So when the recession hits, the communities or the people that they're working with, the market that they serve, will likely be hit much harder, that the effect might be more pronounced for them. But again, I would like to remind you that these are just summary statistics. I'm not controlling for anything. So these are just kind of looking at things without, we can't really make any connections. There's no causal relationship here yet. All right, so what? So we see that these summary statistics are more or less consistent with the literature, with what we've been what I've already found. So what can I do with this? What am I going to do within my research? Whoops, actually, I'm not going to skip that forward. I forgot about the acquisition rate, right? Banks can also exit through being acquired. So if the bank fails, it exits the market, but bank also can be acquired by another bank and it will cease to exist that way. So there's two ways a bank can exit. So here I'm showing the acquisition rate, the annual acquisition rates, also in percentage. This is again, just like before, the acquisition rates for all of the banks
right, across the US. And the first thing that we see, there's not quite, the trends are not as clear as with failure rates. And we see that banks tend to be acquired much more frequently than they fail, which I think is a good thing. We don't want the banks to be failing, right, at the same rate as they get acquired. So let's take a look again, just like before, at non-MDIs. And again, just like before, we see that non-MDIs follow really, really closely the trends for all of the commercial banks. And if we look at the MDIs, we see they don't really follow the trend as much as the non-MDIs, which one explanation is there's not that many MDIs in the sample, or overall in US, there's not that many MDI banks. So therefore, non-MDIs will kind of be driving that overall trend. But by looking at this picture, the only thing that we can take away, at least for now, is that, well, they're not following the same trend, but we can't make any conclusion. There's not really anything that we can say clearly, except that, well, it looks like MDIs are not acquired at higher, they acquire at much lower rates during economic downturns, so they're not super attractive to acquiring banks during the economic downturns. But other than that, there's not no explicit trends or any patterns that we can recognize. All right, so with that, what can we do with this, and what are we trying to do with these information? So the overarching objective of this entire research is to look at, do we or should we even think about the market segment specialization? Because that's one of the major things that differentiates between the MDIs and non-MDIs. And so far, there hasn't been any, well, at the time when I was doing this, there weren't a really clear research that has been done that looked at the market segment specialization. How does it affect the exit rates of banks? And how does that affect MDIs versus non-MDIs? Is that even an important factor that should be considered? So that would be the overarching objective. The more specific questions that I'd like to answer is, does specializing in serving market segments, so low and moderate income communities, that is susceptible to economic downturns, affect the MDI's probability of failure? And does it affect the MDI's probability of being acquired? So the reason why it's not so straightforward to look into it is because, well, we need to think, what does market segment specialization mean, right? And for that, I construct three market segment focus variables. And when I construct those variables, there are two specific dimensions I focus on, which identify, or which separates or differentiates the MDIs from non-MDIs. One is the geography. So remember, especially if you look at the census tracts, some MDIs, when there's only an MDI, those census tracts tend to be like low and moderate income census tracts. There's higher unemployment rate, poverty rate, and whatnot. So I'm trying to capture that by incorporating the geographic dimension into the metric. And the second one is the socioeconomic factors. Again, poverty rate was important, low and moderate income, and whatnot. I've been kind of throwing that out there. So when I created the three variables, the socioeconomic factors that I considered were the low and the income, the household income within the census tract. The second one is the unemployment rate, which may also affect the well-being, I guess, of the community, right? And the other one is the housing, whether the the house vacancy rate. So why does that matter? It's not super intuitive immediately, but imagine a neighborhood where, the neighborhood is thriving, people, have good income, steady income. There's less likely to be housing that's vacant. Whereas within the communities where income streams are not steady, people are living from one salary to the next, if they are unable to, let's say, pay their mortgage or their rent, well, those houses, they may have to evacuate them. And if you have seen areas with boarded windows, you probably can decipher that that area probably is not a, economically
viable kind of area. Okay, so that's the idea behind capturing that that metric. All right, so the other question that I'm interested in is to also think about the non-MDIs. So for now, I'm kind of focusing within the MDIs, but what about the non-MDIs? Does market segment specialization affect the MDIs differently than the non-MDIs? So with the second set of questions here, I'm focusing essentially on the differential effect of the market segment specialization for MDIs versus non-MDIs. And what I'd like to highlight here, I'm not trying to compare MDIs to non-MDIs. I'm actually trying to compare MDIs, but within the MDIs. Also, non-MDIs within the non-MDIs. So I want to understand whether market segment specialization itself is an important factor, not just for MDIs, but also non-MDIs. Should we think of the specialization, market segment specialization, as being an important factor for both? And how and whether there could be, those effects could be different for both of these type of banks. All right. To kind of not keep you on the edges of your seats, I'll give you a quick preview of the results of what I'm finding. So I do find that indeed market segment specialization is an important determinant of the bank failures and acquisitions. So it's an important determinant for bank exit. So that's something that perhaps policymakers, regulators, and bankers themselves should be thinking about. So that's essentially the overarching finding. But specifically for MDIs, what I find is something that could be counterintuitive for some. I find that MDIs are less likely to fail when they actually focus their activities on the market segments with on markets with higher low and moderate income communities. So whenever the share of their activities is higher or focus on the low income communities, they actually tend to do better within the MDIs, okay? And so is the higher housing vacancy rate. That was another variable that I was looking at. So essentially what I'm saying is that if you decide to open an MDI and you're trying to serve the low income community, then you better off to actually focusing on those communities rather than trying to kind of try to do low income communities as well as spread your activities to non-LMI communities. How about the non-MDIs? Whoops, okay, again, I'm skipping. Non-MDIs, the result is reversed. For MDIs, acquisition. So again, I actually do find that the market segment focus measures are important for acquisition as well. So they are also significant determinants when it comes to acquiring a bank. So it's one of the determinants that should be considered as well. But what I find is that MDIs are less likely to be acquired when their activities are more focused on low-income communities. And in this particular kind of example, I'm giving higher housing vacancy rate because that was the variable that kind of showed up as being statistically significant. So what that means is that if a commercial bank is trying to acquire another commercial bank, and in this case, we're specifically thinking about an MDI being acquired, the probability of an MDI being acquired. If an MDI focuses its activities on the markets with higher housing vacancy rates, well, that makes them less attractive. I don't want to buy that MDI. Essentially, that's what the finding states. Which that result is probably intuitive because when you're acquiring a bank, you want the bank to be more or less, bringing stable profit. You don't want any type of risk. So therefore, the result is showing up here. And for non-MDIs, the results are actually similar when it comes to acquisitions. Okay. All right. So why should anybody care about this? Why do we even, should be thinking about the exit of the bank, especially for the MDIs, right? So the problem of the MDI exit relates to an important community development problem of access to financial
services specifically for poor individuals and poor communities. It has been shown, and it's known that the access to financial services, whether it's simply, you know, being able to have checking account, savings account, or having access to loans and credit, it has a significant impact on the communities, the well-being of the communities. It creates opportunities for the residents of the communities to open a business, to buy a house, to go study at a university, get student loans, for instance, or simply, you know, make the ends meet, and so on and so forth. And with that, therefore, when we think about the exit, it means that if an MDI exits the market, it fails or it gets acquired, it actually may disrupt that local economy. And it's not just a statement, it actually has been shown. The research by Tiwari actually finds that financial services, the access to financial services, it benefits everybody. But the benefits are more pronounced for poor, young, and minority. Let's think why. So poor individuals, they may actually benefit from access to credit to open up a business and pursue an opportunity and profit that way. Young individuals tend to have less savings. I see a lot of young kids, right? Sorry, not kids, I shouldn't call it kids. Young individuals, ladies and gentlemen, right? They could also benefit from access to credit, whether it's for education or a car, right? To be able to travel to work and actually make that steady income. And minorities actually a little bit more complex. There could be minorities who travel to US, become immigrants, and for them, it's much harder to kind of establish their roots and credit history and whatnot. And so therefore, the benefits of getting access to financial services could be pronounced for them as well for those reasons. More so, however, if we think specifically about the failures and acquisitions or the exit, so Nguyen finds that whenever a branch closes within a community, let's say, it negatively will affect the credit supply. But the effect is more pronounced for low and moderate income communities. Not only more pronounced, it actually gets to, it's more lasting also. Moreover, whenever a new bank comes into that community, it does not actually kind of close that gap, at least not immediately. So when the new entry comes in, it does not alleviate the needs and the needs of the businesses in those low-income communities. So just to kind of give you the intuition, let's say an MDI closes its branch in the low and moderate income communities. Well, over time, as they worked there, they actually kind of learned through their experience. They created those relationships, which are very important when giving out credits, especially when working with poor communities and poor individuals who may not have a credit history. So those learnings, actually, the soft information is helpful to make those decisions on who to give out credit to, who is credit worthy, and so on and so forth. And so when the new bank comes in, then it makes sense, even if that bank is an MDI, it will still take some time for it to be able to give the credit. So therefore, it cannot alleviate those needs immediately. All right. So that's the kind of basic overview. So let me quickly tell you, how do I study the question? What is my empirical strategy? So it's a long sentence with lots of words that may not make sense. So I use a Cox proportional hazard model with competing risks and time varying covariates. So let me decipher what I'm saying there. So the first thing that I'd like to note is that, again, I'm looking at an exit of a bank, right? An exit may happen either through failure or acquisition. So therefore, the competing risks model, that's one of the aspects of the model I'm taking. It's I use the competing risks approach or model because of the competing risk model, they are well suited for circumstances where a subject, an individual or an institution,
can experience an event, or actually several events, such that an occurrence of one of those events can preclude the other. So in the context of the bank exit, there's two events that may happen, right? In such a way that if one of them happens, it means that automatically the other event cannot happen. So if the bank fails, that's it. It does not exist. It cannot be acquired in the future. So the competing risks aspect it accounts for that peculiarity and is able to identify the factors or characteristics leading to each of those events. Next, the rest of the words here mean that I'm taking essentially I'm using a duration model. It might be a little bit more familiar to many of you guys in medicine, perhaps. And the reason why I kind of use that approach versus the discrete choice modeling, which is also popular, is because the duration models or proportional hazard model with time-varying covariates not only accounts for the event occurrence itself, 0 or 1, right? Just like discrete choice models do, but it also actually accounts to the time until the event, which is important for us. We don't want the bank just to exist and then fail, let's say, within a short period of time. We want to be able to account for the bank's longevity. We want to differentiate the banks that were existing for longer time versus the shorter time. Okay, so that also is an important factor here. All right. In the model, there are 3 sets of variables that I consider. The focus are the market segment focus measures, or market segment specialization measures that I construct. And I call them LMI, vacancy, and unemployment to kind of highlight the socioeconomic factors that are being considered in the construction. So the first one focuses on whether the bank is focusing on the low and moderate income communities. The second one is talking about the housing vacancy rate, whether a bank is operating in a market with higher housing vacancy rates, and the unemployment, that one should be self-explanatory, whether whether a bank is operating in a market with higher unemployment rates overall. The second set of variables are essentially to control for bank soundness, right? Whether the bank's operations are sound themselves. We don't want kind of to jumble these two up. Maybe the bank simply doesn't have good operations set up, and that's why it's failing, and it tends to be an MDI. So we want to control for those factors. And these are the standard measures that are used by regulators when they come and look into the banks. FDIC and Federal Reserve banks, they actually check the banks and whether they meet certain criteria to make sure that the individuals using those services are protected. If you have savings account, they want to make sure that the banks are actually honoring or making sure that your savings are safe. And so the way they do it, they use the capital adequacy of the bank. They look whether the bank is sufficiently capitalized. They look at the asset quality of the bank. They look at the management of the bank. They look at the earnings and the liquidity. So CAMEL stands for C-A-M-E-L. So I don't have exact same variables that are used by the Federal Reserve Bank, for instance, but I create proxies using the whole reports that is collected by these regulators. And there are other controls that may also interfere with the bank's failure in acquisition. That could be the size, age, loan loss provisions, the MDI status of the bank, and the community bank status of the bank as well. So a bank can actually be a community bank, but it could be non-MDI. So I would like to differentiate those two. All right, so with that, let me present some of the results. So before I jump in, let me explain what those coefficients mean. So these are the 3 focus measures of interest. And when I run my regressions, I focus on the 2 primary samples, the MDIs and non-MDIs, given my research questions. But I also kind of I also look at the pooled sample as well, where I add the MDIs and non-MDIs. So for the MDIs, we see coefficients. A negative coefficient means that an increase in a given covariate
in the magnitude if the increase of that variable is associated with a decrease in the probability of failure. So in here, negative coefficient for LMI means that if the bank is more focused, an increase in the LMI. If the bank is more focused on markets with higher low and moderate income communities, its hazard of failure or its probability of failing or exiting the market through failure is decreasing. Okay, so that's what the negative means. And similarly, that's what we find for the housing vacancy rates. So those two are statistically significant. Now, let's take a look at the non-MDIs. So here we actually see that the effects are reversed, and that's what I was saying before, right? So the other two are not statistically significant, although the signs have kind of flipped also. For housing vacancy rate, also statistically significant for non-MDIs, we see it's positive, meaning that for non-MDIs, actually, if they increase their operations, if their market segment focus on the markets with higher housing vacancy rate increases, they're not going to do well. They're actually going to they're more likely to fail, which is opposite of what I find for MDIs. And actually, the adding those two up and not differentiating between MDIs and non-MDIs will give you an impression that, oh, all banks are actually like non-MDIs, which again shows the importance of being able to study these two sets of banks separately. All right, so that's the failure. Let's take a look at the acquisition hazard results. So for the acquisition hazard results, we see that, again, for the housing vacancy rate, so the market segment focus for MDIs, the more MDIs focus their operations on market with higher housing vacancy rate means their probability of being acquired is decreasing, meaning that they're less attractive targets for acquiring for other banks. They're less attractive acquisition targets. And we see similar results for non-MDIs, actually, meaning, again, for non-MDIs, and I will come back to LMI for non-MDIs, vacancy and unemployment variables, we see that the more non-MDIs focus their operations on markets with higher vacancy and higher unemployment rates, the less likely they are becoming attractive for other banks to get acquired, okay? So LMI is a very peculiar one in here. If you guys see, the market segment focus measure for LMI for acquisition has a flipped sign. Maybe counterintuitive, but only if you don't understand how the regulations work for banks. Banks are subject to many, many regulations. So all of the banks are required by the Community Reinvestment Act to serve like a certain threshold, a certain percentage of low and moderate income communities. And so when one bank tries to buy another bank, when they're trying to acquire and try to merge, those mergers and acquisitions, they go through many different stages of approval. They have to be approved by the regulators. And guess what? Because of the Community Reinvestment Act, they will consider, okay, after the acquisition, will this bigger bank, joint bank, be ignoring the low and moderate income communities? What will that share look like? And the more they can show that we're not ignoring the low and moderate income communities, the more the acquisition request actually likely to go through, which is why, or which could explain why the market segment focus on the low and moderate income communities, the coefficient for that is positive, right? Any questions so far? Okay, well, let me kind of quickly summarize what I just said in a very quick table here. So for MDIs, we find that the market segment focus measures saying that, okay, if your market segment focus increases for low and moderate income communities, for these for the communities susceptible to economic downturns, that is going to positively correlate with the failure, meaning
that is actually going to negatively correlate, meaning it will positively affect your probability of failure, meaning you're less likely to fail if you increase your focus on the communities that are susceptible to economic downturns, okay? However, for non-MDIs, we find the opposite effect. If you're increasing your market segment focus on operating in the communities with higher share of low and moderate income communities, on communities with poor individuals, with minority individuals, you're actually increasing your probability of failure, which is opposite of MDIs. And for the acquisition, we found that the effects are not differentiated. They're similar for MDIs and non-MDIs, and both are less attractive if they focus their operations on poorer communities. All right. So what are the kind of overarching implications? What are the main takeaways? Well, great. We found that market segment focus measures are important. Yay for me. My dissertation is probably on a way to, make sure that I can graduate on time. But besides that, it's an important topic because with the what it means is that for MDIs in particular, the general kind of consensus was, even among economists, that, well, MDIs should actually, maybe not focus on these low-income communities, which is not congruent, or it does not meet to why MDIs exist in the first place. And so what I find is that, well, actually, no, if an MDI, exists for whatever purpose they decided to exist for, right, serving the low-income communities, once they make that decision, it is actually better for them to focus on that mission, and it's better for them to focus on those markets and not focus on anything else, which actually helps them manage their risk. Just like I explained before, working in those or with those low-income communities requires a lot of learning and a lot of information, soft information. So therefore, when they tend to focus, they are able to acquire that knowledge and establish those relationships and apply it to risk management. So that is what kind of main takeaway is, which is somewhat different than what was thought of previously. Moreover, it's important, these insights are important to devising policies for MDI. So the status of MDI gives, it's protected. It kind of protects these banks. There are certain policies that by the FDIC and other regulators where they kind of help ensure that the MDIs are somewhat protected. But with these additional insights, these policies can be honed, and they can be sort of targeted, and they can now understand a little bit better and make those policies less invasive in order to preserve these type of banks. And finally, the information is also useful not just for the policymakers, but also for the leaders themselves. There are many community organizations, institutions that kind of work with the MDIs for various purposes. There's banking sector experts, NGOs and whatnot, and the MDI leaders themselves. I think for them, it's also important to understand strategically what should they be doing when they operate. Should they try to diversify their operations, or should they focus more, and why? So that's another kind of takeaway and important learning from this research. So that's all I have. Thank you so much. Really open and look forward to your questions. Oh, it's right there. Any questions? Okay, I see a lot of questions. Good. Very excited. Thank you for the talk. Do you use any machine learning or artificial neural networks methods in your research? Not for this one, no. Or do you know any example that is being used? No, I don't know. I don't know of any other research that would work, would implement the machine learning. It certainly can be done. One advantage of the machine learning
is the scalability, right? Being able to use lots of data. With banks, actually, your data set is quite limited in the sense that there's only so many banks. And actually, the number of banks is becoming smaller because of the acquisition rates. Banks are kind of consolidating. So in that sense, I think with the machine learning, that would be one advantage, which is not present in this case scenario. And moreover, with machine learning and other aspects, the challenge would be then kind of deciphering or kind of separating out the effects and be able to explain which one contributes to which. And so if you think of the counterfactuals, right, when you're trying to understand what would happen, right, the kind of what would it be, the alternative world. So that could be the challenging part with machine learning. It certainly can be done. I'm not aware of research that is making use of that. But I'm kind of trying to explain why it could be, why people are not kind of applying the machine learning strategies. Yeah, thank you. Out of curiosity, how many MDIs? How many MDIs? I don't know right now how many, but there's, I think, around 100. If my memory is correct, I can get back to you with the exact number, but there's maybe around 100 something. There's not that many. That's all over US. I think it's enough number, right, for AI study. Okay, I saw some other questions here. Dr. Bobajana, thank you so much for a very interesting presentation, but a majority of us not really clue about the banking, but you did bring very cool things. First of all, thank you for the hard work. It's a kind of advisory for each of y'all who made the speech, including yourself. Our folks being here today to give the word for next generation of our researchers, for our new PhD and the doctors. What I would like to ask, everyone who presenting there, in the end, just encourage new baccalaureate degrees, or even in college stage and the junior college students, what we can achieve. It's not easy. As personally, I know you closer with family sport. You did a super excellent job. It's not easy. My folks, again, what I'm trying to bring, when I come over here in 1996, maybe I was only one individual or two. Now, today, we have over 50, 60, maybe 100 MDs and PhDs, but we just know 5, 6 of y'all, or 10 maximum. Our folks to bring the words for next generation. Now, question directly to you. How does individual, or I know some of the young guys as a businessman working, can we take something from here about the MDI, where we need to focus if we were get the loan? I know when you did this research, you didn't just a few things, you go very wide, Give us as a specialist and to understand, where we live in our area, how we can focus where can find of the MDI bank and what we can get from there. And plus, we are so proud of you and other doctors to their achievements. Thank you so much. Thank you. Appreciate it. You have your microphone. Thank you. I guess it depends on where you are located. I can maybe, there are many ways that you can find an MDI bank through regulators. They have a list of protected of the MDIs, and they have many branches, which makes it slightly more challenging for me to be able to give you which MDI is near you. So that requires like a quick maybe search. So in that sense, I unfortunately won't be able to provide that type of advice.
In terms of loans, I know coming into US, it's actually much more challenging to find a loan, especially if you're on a student visa. There's not many avenues in US to take out a loan unless you have a green card or if you're a citizen. Especially when it comes to student loans, I don't think you are able to get out a loan unless you have somebody that can sign for you, that in case of a default, that person will take that financial responsibility for you, which is very, very challenging to do. So unfortunately, as a foreigner, there's not that many avenues. But once you become a citizen of US or once you become a green card, there are many more opportunities. Yeah. So that's one. But there's another thing that you can take away from the research specifically for you guys. You know, if you think much wider in terms of specialization versus diversification, think of it that way. So if you're, I know there's a lot of doctors, and I apologize for kind of referring to many doctors, medical doctors, let me say it that way. So think about whether as a person, me as a, for my career, will I benefit from specializing or will I benefit from actually diversifying? So I think that's the message that that could be taken away from here. So for medical doctors, it probably makes sense to specialize more. So let's say a neurosurgeon. Would you want to go to a neurosurgeon who is trying to diversify their skills in neurosurgery and cardiosurgery? Probably not, because it's a very, very technical, very hard thing to do neurosurgery. So therefore, it requires many, many years of practice. And therefore, specializing there is probably a good idea. So if you're going in a medical field, perhaps for you, the advice is make sure that you specialize and you understand and you practice your skills. But if you're someone like me, an economist, right? So they're actually diversifying your skill set a little bit can become valuable, not just knowing. So of course, you need to kind of make sure that your basic skills are, top notch, that you know how to do the quantitative analysis. But as an economist, where your value comes in is to understand various contexts and understand various fields where you can add value. So that would be, sorry, unrelated advice, but coming from the paper. I have a question. Yeah. What's the different regulations for MDIs and non-MDIs? Are they as heavily regulated as non-MDIs? Thank you. That's one question. And the second question is how common it is for NDIs to actually purchase, non-MDIs to purchase MDIs to then further acquire other banks, because I've been through a couple of acquisitions and I feel like they do that as a gameplay. So that was... Yeah, I don't have a good answer for the second one because I did not look through that. For the first one, I think it depends. So the regulations are very, very complex for the financial institutions, and they may vary not just by the bank status, MDI, non-MDI, community bank, but also the size of the bank will make a difference. So the capital requirements will vary based on the size of the bank. So there could be much stricter in terms of how much capital you're supposed to hold on to if you're a larger bank versus if you're a smaller bank, the requirement could be slightly different. For the MDIs, I think the primary difference in terms of the regulation would be their preservation status. So there are certain policies, there are certain policies that are sort of targeted at the MDIs to help them to make their lives easier, I guess, to put it in like common words. And those come from various, again, I won't be able to list all of them because there's many different regulators and many of them will have their own kind of ways they do it. It could be through capital requirements. It could be through certain funding. It could be through certain incentive programs when they work, let's say, with certain businesses. They may have, tax credits for them, things like that. So there's many of those little ways how they do it. So that's one. The Community Reinvestment Act might be more challenging for, let's say, non-MDIs because, they have to kind of vigilantly make sure that they are serving those low-income communities. And actually, there are a lot of how should I say, the think tanks or even like companies that kind of help these banks to make sure that they meet their targets. Whereas for MDIs, I guess it comes with this status. So those aspects might be slightly less challenging for them.
How often do MDIs merge within a market, within LMI? Within themselves? Yes. I don't have that statistics. Does that happen though? I think it does. I think sorry, it's been a while since I actually don't do any type of MDI work. But when I did look at them, they did. They are though, the MDIs are actually more likely to fail than they get acquired. So I think that's the challenge, because a lot of them, if you think of the MDIs, they tend to open by minority individuals that sometimes, historically, it would be the individuals. Why do I open an MDI if I'm a minority? Because I noticed that the financial services for, let's say, my people are not available. I may not know myself how to make it work, but I'm going to open because I see the need. But with that comes challenges because I myself need to understand what's happening. So that kind of opens up those risks. And that could also actually somewhat explain why focus helps as well. Yeah. Thank you. I have a question. You have a dichotomous variable that the MDI versus non-MDI. Yeah. On the summary statistics, it shows that non-MDIs are way higher than the all, and MDIs are much higher than non-MDI and all and non-MDIs are similar pattern they are showing. For the failure rate? Yes. Uh-huh. So why is that so? Do you have very few amount of observations for MDIs? So for MDIs, there are indeed less of them. Sorry, let me go. So let me first that's a very good question. So first, let me clarify that this is a percentage. So it's not in this is percentage, the failure rate. So let's say we observe 100 banks here. I would look at how many of them failed. If 2 of them fail, that means the failure rate is 2% here. So it's a percentage, which is comparable, right? I'm comparing percentages to percentages. But you're right that to explain the trends, one of the explanations, which is why I kind of highlighted that this is just a summary statistic, I'm not controlling for anything else. There are many more non-MDIs. And there are less there's less MDIs. So the share of the MDI banks is very small. And therefore, that could explain, actually putting them together, if you look at all the banks, so let me go back again. Oops. So if we look at this, the trends actually is being driven mostly by non-MDIs because there's so many of them. Does that make sense? But differentiating them, separating them out is important to be able to understand that the failure rate is much more pronounced. And I kind of, when I do my analysis, I control for those other variables to make sure that it's not, Right. And also your significance levels, you pulled the commonly accepted one is 0.5. You pulled it up to the 10%. And did you do that to make sure that the all non-MDI and MDIs are significant for LMI? Sorry, I'm not sure I follow the question. On the, if you go to the significance result. Next. The next one, please. Next one? Here. Oh. MDI, non-MDI, and all. Mm-hmm. So is that the reason why you use the 0.1 instead of 0.5 as your significance level? Probably you might not remember already. These are just standard ways of, at least in economics, these are the standard ways. That's standard in economics? That's just the significance levels, right? No, The 10%? I understand, but isn't the standard is 0.05, 0.01, and 0.001? Huh? Yes, instead of 0.1? 10%, 5%, 1%. I understand, but isn't the standard is 5%, 1%, and 0.1%? Maybe. Yeah, I'm not sure. This is the literature in economics. That's what I'm following. But yeah, I'm not sure. Maybe that's true for other fields. Yeah, more questions. Uh-huh. No, yours. Oh, yeah, I have a lot of questions, but I think it's surprising to see that this type of niche presentation, and it's very commendable, gets a lot of engagement, even though we are out of glucose in our brains and close to the lunchtime. And yeah, I have a lot of questions we can catch up, during the lunch. I'll list them here. So
looks like the MDIs serving the poor areas, higher vacancy rates are actually resilient, correct? Right. So, but this is again within MDIs. We're not comparing them to non-MDIs. That's yeah. understandable. Mm-hmm. So, given your role in Amazon, right? I would like to translate this. Do you see small Amazon sellers that are serving these communities? Is there any parallels or the same signals that, failure rate or rate of acquisition, right? It's just food for thought. And secondly, I'd like to comment on her point where MDIs merge, right? So since the MDIs emerge with, let's say, a certain goal, right? Serve my community, I don't know if they would like to merge and serve whose community or purpose, right? So MDI 1 versus MDI 2. So maybe that's the reason we don't see a lot of mergers. I don't know. That's a very good point. That's actually has some truth to it. And again, because you have to kind of go and do some kind of conduct maybe interviews to understand that. But indeed, MDIs also kind of when they say I'm an MDI, they sometimes like to differentiate themselves. I primarily serve Hispanic communities, or I primarily serve Black communities. So in that sense, there could be some frictions when there's two MDIs, but one focuses on Black communities, one on Hispanic. Perhaps they may not want to merge for those reasons, because of this unique differentiation. But again, that's just like an anecdotal type of theoretical potential explanation. But to tell you for sure, they would require some research. Thank you very much. Thank That's you. it. Yes. No, let's. No, we will discuss that during the lunch. Yeah. All right. Oh. Yeah. All right. Let me come to you. I'm not going to take the stage. No. Let's talk during the lunch. But before we go to lunch, we have a quick presentation about TASA. We want to give you our annual financial report to you shortly. Give me a second, then we will let you go and have a lunch. Yes, stop sharing, please. Serdar, are you online? Yes, I am. Yes, if you have a screen to share, we can't hear you well. Okay, great. Can you share the screen? I'm almost. Give me that. Like there's an echo in the room. Yes. He's already panelist, right? Oh, you need to do that. Yeah, he can share. Can you see my screen now? Serdar? I can hear you well. Can you talk, please? Yeah, I am. Can you not hear me? We can hear you. Yeah, I'll mute myself for the echo. Okay. Can we start now? Thumbs up if I can. Yeah, go ahead. Okay. من تركمن نثي بورثو presentation etchek. من adım Serdar Orazov. من TASA yani Turkmen American Scholars Association board member yani قرمشل كمتيتنا أغلاثي. غينا ثمن بون مشكلة ثلاثة schedule conflict ثلاثة أذن بار بالمدم يعني بدن يلق report مذيث إذا كان بايلش ما فتب. برام غيث فتشة TASA vardı. أغدا كشميتشي تاسان تركمن الناك عادي تركمن ياشار النرورة مثي مثل ندى تركمن أمريكان سكولرز أسوسيشن قيث شد تاسا دياس من قاعد غيث إن في بولت جورلوجك إذا لا درجون أرتان لقلاقتي جون أرتان لقلاخر ويلن استنار عن من نور شلون شنو هذا مبراجك بركيلي جوريان براجم يدي جاغ الباشتك شلون غيث إن في بولت عيشك بدن مش عم نعمل بس
Birinci bilen baştan hemen Türkmen tası vardı aydayın. Tası 2008 yılda resmi şekilde kuruldu. Amerika'da found edildi. Tası 501c3 değil ya. The non-profit organization. Hiç yıllık pul kazanmak maksadı bilen değerli. Yürütü şunyalık umum köpçülüğü hizmet sebeple maksatlı kurulan organizasyon. Tasa'nın özünün ayrıtıyın öz başta kurumçuluk komiteti var. Bizim öz aramızda maslahat edeceğiz. Biz opşalandı hem sahnemize 6 adam. Ve paracı birisi şolong birisi men Serdar Orazov birisi Maya Meredova Gunça Pakajanova var. Kadam Melik Kuluyuf var, Mekan Muhammedov, Batır Bey ve Batır Cumakhanov. 6 adam, 6 ağlamız var şu varlıkça. Biz öz aramızda neme kuşu ağlar köpürtmek vardı maslahat edeceğiz. Umuman aydında bizim misyamız. Biz yaşları şu ilim uğruna öğütlendirmek isteyiz. Tasam esas maksadı şu olup duruyor. Ondan başka Türkmen yaş alimleri, hünermenleri tası platforması arkalı, şu simpozyumlar arkalı bir yere getirmek, bir ara cemlemek, onlar için maslahat etmek, birbirini tanımak ve hizmetleşlik etmek, katlaşma mümkünçülükleri üretecek olayız. Yani kayıtşımayalik, biz dine Amerika'da değerli, başka yerlerden hem Amerika'dan, Türkmenistan'dan, Avrupa'dan, Hatay'dan, Kore'den ya da Ortayet'ten başka yerlerden hem alimlerimiz çıkış ediyor, kâvirleri öldürü geliyor, kâvirleri yani Zoom arkalı katlaşıyor. Yani hem yerden hem katlaşıcılar var. Biz tası gurumaçıları volunteer based yani milletin hiç ile pul tölenin yok, hiç ile board memberleri ya da volunteerleri hiç pul alan yok. Onun karşılığında tası dine milletinler tarafından verilen serişteler bilen dolanırılıyor. Onun dışında hiç ile ne devlet idarelerinin Amerika'dan ya da Türkmenistan'dan ya da private hususi kerhanelerden, corporationlardan pul alan yok. Dine yani milletinlerin, board memberlerin veren hayır sahava donationları tarafından dolandırılıyor. Hiç kimi pul tölenin yok, bizim hiç ilişkilerimiz yok. Biz öz aramızda milletinler bilen volunteerler ve board memberler arkalı TASA'nın yıllık edilen işlerini, simpozyumunu, gurumaçılık işlerini seyrediyoruz. Bu kısaca tasa vardı. Buna ait bellek geçecek. Yani bildiğiniz şu nasip olsa TASA'nın 19. simpozyum geçirildi. Birincisi 2007 yılda geçirildi. Covid dövründe iki yedek online oldu. Ne physical ne olmadı, presence olmadı. Yani şu anda da 2 yılda 2020 yılda 2021 yılda hiç üzüntüsüz 2007 yıldan devam edip geliyor. Bundan sonra nasip olsa devam eder. Yani kıyayçımayalık panelistler bolya, gelip çıkış edenler bolya, hünermenler, yaş alimler geliyor, öz temalarını düşünürler, öz uğurlarını, alıp bayan işlerini düşünürler. Ondan başka da tası günlükü simpozyumun akşamında bize Türkmen akşamı bolya, Türkmen Night diye kıysa çaydanda. Türkmen dürlü naharlar bolya, bizi kim mihman alayan olsa şu şehirdeki Türkmen halkımız bize mihman teorluklarını görpediyorlar. Yürütü aydın saat bolya, bu akşam geç saat içinde Türkmenler bir öz aralarına social gathering ediyorlar, yönelişiyorlar. Şimdi esası bugünkü temamız biz ne desimiz geldi de biz taşı diyelim misalsın taşı neden pul toplaya, neyle pul toplaya, neçe pul toplaya, o pullar ne diye soru üretiyor ya bize köp soru geliyor. Şunun için şu yıldan başlayıp nasip olsa yıllık mali hasabatı belirledik ya da annual financial reporting nesilin aydamızı yani bellek geçimi elbette hiç yıl başka yerden pul gelen yok. Biz yani milletinler ve board memberlerden toplanan pullar arkalı dolandırılıyor. 2024-25 yılda umuman alanda bize $18.000'dan sahil gowrak pul gelipdir. Bu 2024-25 diyende de biz taşı simpozyumunu, yıllık simpozyumunu iyun ayına geçireceğiz. Ondan sonra biz hasabatımızdan iyun ayından başlayıp mayın sonunda içinde yürüyeceğiz. Şu gören numarın sunbanız geçen yılın iyun ayının birinden başlayıp şu yılın may ayının 30'ine şimdi bolan vaktin devamında gelen pulları görkezeceğiz. Berde 3 tane ayrıtın yerden bize pul geliptir. $1,455 volunteerlerden geliptir, milletinlerden geliptir. $3,290 TASAN board memberlerinden yani kurumaçılık komitetinden geliptir. Bilen milletinci gedek bize bir berde volunteering time matching donation değil ya berde. Eğer board memberler ya da milletinler bir non-profit kurumu için milletin vaxt sarf ediyen olsa onlar için bir iş edip koyan olsa, sarf eden sağ adına, yani corporation, kerhane,
zade diye, donation diye yani şu neçe iş varsa iş hakkında göre şunca pul veriyor bir de şu yıl 13 bin dolardan tekrar goğra şeyle pul geldi. Şonam verdi görkezimiz geldi, verdi görkeziyat. O şeyden de yani umumi 18 bin dolardan sekal köpürak pul geldi. Toplanan pullon hemmesi çentine çen iş yıllık baş gerek bir de no 100%, 100% hemmesi programmalar için sarf ediliyor. Şimdi kısaca funding berdi daha ütkötmek yatın çıkıp turtan emesin title'ını başlarsınız. Yani seri işlerine el sarf edeceğiz. O arada da kısaca aydık geçesimiz belli. Umumi seyreden de şu yılın devamında bize 4.483 dolar seri işte sarf edip duruz. Olurun hemmesi ayçımyalık tasamın çıktıcılar için sarf ediliyor. En ulu bölüğü sizden bilip bileceğiniz yalık simpozyumun ya da eventin raskodları için sarf edeceğiz. Simpozyum diyende näme bardy görülýär berdi. Simpozyum misal üçin bir ýerde bil sağ bolsun Serdar gatyp kömek etdi. Bize Stanford Üniversitesiinde yer almaga bil hiçlik pul tölemedik. Ýöne her ýyl her şäherde oňýalyk mümkinçilik bolanok. Şoň üçin hem simpozyumy geçecek yer üçin arendasyna pul tölemeli bolýar. Käy halatlarda mut bolýar. Şonky bugün Polşaýalyk ýöne köplenç başga ýerlerde pul tölemeli bolýar, universitetler ýa-da başga ýerlere. Biram Türkmen akşamyň geçirecek yerinde Käwagt mutbasıda köp bat otaysam pul tölemeli bolýar. Ondan soň belki eventin catering yani nahar meselesi ýüze çykýar. O nahar gelen mehmanlara nahar bermeli. Ondan başga da başga gurumçylyk serişdeler gerek bolup durýar. Mysal üçin inşurans satyn almaly boljak ýerlere. Şoň ýaly rashodlary şu kategoriýaga goşýar. Olam где-то 3000 dolar hemmesini toplap aýdanda где-то 3000 dolar bolýar da. Ondan başka näme bolýar? Mysal üçin şu ýyl seredemizde, geçen seredemizde esasy bizim ular rashodlamadan birisi, çykdyjylamadan birisi bizim web sahypamyz üçin boldy. Web sahypa täzelemeli boldy. Şoň üçin web sahypa täzeledik. Biram hosting fee nerede host etjek bolsak, şoňa tölemeli boldy. Olam 632 dolar. Biram käy halatlarda ýagdaý eger gerek bolsa board ýani gurumçylyk komiteti arasynda maslahatlaşyp çıkış etjekleri yol harajaty kömegi berýär. Şu ýyllardan birisi. Oňa da 878 dolar şu ýyl töläpdir. Onam gysgaça bellek geçýär. Yine bellek geçesim gelýär sonra gatyp sonra ýüze çykýar. Şoň üçin onam aýdyp geçen ýene de hiç kimlik board memberler pul alanok, edýän işler üçin ýa-da milletinlere hiç kimlik pul berendok. Her aýsy öz hususy wagty bilen hyzmat edýär, milletinlere edýär. Mundan soň näme ders? Mundan soňky proýektlarymyz näme? Birinji bilen şu bugün gaty detal berip bilmeýäs gaýgynyň sebäbi ýöne Tasha Annual Recognition Award diýip bir proýekt etjek bolýar. Olam her ýyl budjetimiziň ýetdiginden budjetimiz bolup dursa, nesip bolsa bir Recognition Award ýagny bir bayrak berjek bolýar, pul bayragy berjek bolýar. 2-3 adam käy halatlarda bir adam bolup biler ýöne ýylda ýagdaýymyzyň ýetdiginden şoňa bendeş bir award ýani syýlyk pul syýlygy serişdesi beriljek nesip bolsa çykyş etjekler arasyndan bolup biler, oňdaşyndan bolup biler. Bu arada nesip bolsa social media arkaly ýakyn wagtda size maglumat beripdiler. Ondan başga da näme social mediadan gaty ýakyndan ulanasymyz gelek, populanasymyz gelýär. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan başladýar. Sizden belki eger social mediadan bizi izarlayan bolsaňyz, follow edýän bolsaňyz şuýlam görensiňiz. Mundan öter hasam depkemni alyp barasyňyz gelýär şu işi. Näme üçin sebäbi biz birinjiden öz köp adama connect edesimiz gelýär, reach edesimiz gelýär. Ondan başga da taşyn şu simpoziumda gaty köp prezentasiýalar boldy. Şu prezentasiýalary diňeşdaýda gatnaşyjylar däli. Eýsem umumy köpçüligi ýetiresimiz gelýär. Şoň üçin hem nesip bolsa social mediany, YouTube, Instagramy, Türkmenistanyň başga platformalary hemmesini nesip bolsa gaty ýakyndan gaty köprek kullanasymyz gelýär. En son kısam bizim volunteer bezimiz yani milletinle bizim sanyny köpeldeşmek gelýär. Onun esas maksadı biz yılın davamında şu atlıkça köplenç bir gezek bir event bolýar, bir çäre bolýar, olam simpozium yani o simpozium. Ýöne mundan soňky ýyllarda hasym köpeldeşmek gelýär, başga çärelerim geçiretmek gelýär. Oň üçin hem
Sani birazcık köpetmeli olyas. Şu arada da nasip olsa önümüzdeki yıllarda seyredip geçmek için, şoňadan vermek için nasip olsa. Bizi social medyada eğer follow etmeyen olsanız follow etmenizi haýyş edýär. Sebäbi näçe köp adam follow etse şonça da köp görünýär şu bizim social media accountlarymyz. Şoň üçin eger kyn görmeseňiz bizi social medyalar arkaly follow etmenizi sizden haýyş edýär. Bizi goş etçek goşandyňyz bizi etçek kömmeňiz bolar. Biram iň soňunda şu wagtda şeňi bize kömek edip bilen bütün volunteerlarymyza, donorlarymyza we speakerlarymyza ýani çykyş edenlerimize we ondan başgalardan galy berse de gelen mihmanlara, gatnaşyjylara köp sag bolsun aýdasym gelýär. Eger siz bolmadyk bolsaňyz biziň etjek edýän işimiz maksadyna barmazdy. Şoň üçin ýene bir köp sag bolsun aýdasym gelýär. Biram eger biziň edýän işimize goşup bilseňiz, şaýda linkleri bar, QR kodlary bar, goşmagyny sizden ulaqan haýyş edýäs. Köp sag bol Serdar. Olu köp Serdar köp sag bol. Tasa barada soraňyz bar bolsa, closing remarkda sorarsyňyz. Şu wagt sizi nahardan saklamaýyn. Bar ýogy näçe mutgaly 106 bolupdyr. 1:45-de ştaýda jemleneliň. Innik çykyş bilen soň dowam edýär. Menümiz chicken we beef we biram veggie we. Şoňa görä alyp bilersiňiz paketli veggie, ulu paket chicken diýdiler, aradyk dark bolsa beef. İştäňiz açyk bolsun. 1:45-de ştaý garaşa.
Recording paused. Recording repeat. Okay. Mümkün hadi. Ne dedim? Kullan. Recording başladı. Başlattın mı? Broadcast başladı mı? Başlandı mı? Testing. Hormatly mehmanlar, innik çıkışımıza başlayalım. Men häli bir zat bellek geçecekdim, gıynan hemen bellek geç bilmedim. Sebebi bellek geçmeli yaşulu berdi derli. Bugün bizim aramızda uzak vakitten son Tasanın kurucularının Merdan Kakajanov var. Şu yaşulu tanımayanlar için utanırım. Merdan bunun tasalara kendi katnaş bilen oktu. Şonun için gelini günçani bordumuz aldık. Ve ilkinci yılların hem meyvesini aldık. Merdan Kakajanov aramızda. İnnik maksadımız Kakajan Kömürfün gelini almak bu arada. Şeydip onu hem getirmeni planlayar. İnnik çıkışımız Doktor Kuvat Garayev. Kuvat Garayev Türkiye'nin ODTÜ deyip bilinen Orta Günnovor Teknik Üniversitesi'nin 2015 yılda gutoran mekanik injinerliği bölümü diplomunu alan. 2017 yılda University of Nevada Reno'daki University of Nevada'dan mekanik injinerliği uğrundan magistrasını alan. 2020 yılda University of South Florida'dan şol uğurdan yeni bir magistra derecesini alan. TASA'da çıkış etmek için 2 magistra derecesini biz islamdık. Birem yeterlik. Yani bunun çıkış edenlerde tüvelemi 2'den var. 2023'te olsa şol üniversitetten doktorluk derecesini alan. Schwartz Medical College Wisconsin'da post doctoral research scholar bolup ilmi işlerine devam eder. Bugünkü teması olsa mechanical modeling approach to calcific bicuspid aortic valve. Ve bu alim ne mi diyecek olaka? Hemmemiz oturup dinleyelim. Doktor Garayev, sağ olun geliniz için takna sizinki. A computer. Many thanks. Not sharing. What now? Öyle. Salam, emeğinize gelen için çok sağ olun. Ben Kuvat, Eder Kuvat'ta Wisconsin'da. Muman bu çıkışın bu kuramağın bir maksatlarının birim Türkmen yaş alimlerini, Türkmen yaşlarını science engineering bilen kızıklandırmak. Şoň üçin menem öz tecrübemden biraz gurrun bereydim. Şoň üçin birazcık baştan başlayın. Özüm hakda mektebi Başkent Türk mektebinden oturdum 2011 yılda. Käbiler bilýänler gözi ýaşarmak mümkin oturanlar. Soň Ýaňy Muhammed ağa geplerine neme diýdi? Magtumlyny oturdum bäri PhD etdim zat diýdi. Edip bolýar elbetde ýöne oň aýtmadyklar olamşylar ýaly fizik olimpiada gatnaşyp bronz medal aldy. Benim 2011 ýylda Bangkokda, Taýlandda geçirilen olimpiadada bronz medal aldım fizikadan.
Käbir beýleki yüzler tanayan bolmagy mümkin. Sonra fizikanyň elbetde bir näçe görnüşleri bolýar. Mehanika diýe, elektromagnetika diýe, optika diýe. Men biraz özüm hands on şo zatlary gurup ýasap, dögüşdirip şolar ýa etmän gowansam, mechanical engineering saýladym. Elbetde bilemokdym näme diýini, mechanical engineering ýöne şo mehanika ýakynlyp saýladym. Soň Orta Doğu Teknik Üniversitesi sorup Amerika'ya geldim. Elbette planda yoktu. PhD etmek ya master etmek katı köp biraz okansam deyince alasım geldi. Yani onda da son kuvvetlarda kutormama adı vattalarına master etmeye karar verdim. Ve University of Nevada Reno geldim. Şu tayda master'a başladım. Son o tayda eden işim umman mechanical engineering katı ulu bir neme uğur. O tayda her türlü daştörümün näme görýän bolsak, şo taýda mechanical engineering demesi bar, elba. Bu LNG, liquefied natural gas process'ini ulanýan turbina, şo taýdaky esasy impeller diýilýän näme bölegin efficiency'ni artdyrmak üçin research etdim. O taýda 2 ýyl. Soň näme University of South Florida geldim. O taýda da PhD başladım. Men esasen eden işim o taýda bir nämäni underwater swimming. Suwasty yüzüşüň dady bir görnüşi. Soňsyny işledim. We berde görýäňiz edil balyga edil ýöne shrimp diýip bir näçe aýagy bar. Şu aýaklaryny ulanyp yüzýär. Yani research köp edilmedik. Soň üçin edil balygyň kıýala köp research edilmedik. Ýöne berde de şular ýaly Antarktik krill bulum shrimp ýaly näme haýwan bular köplük yüzlerçe miňlerçe bolup ýürýärler. We Antarktikada gaty möhüm rol oýnaýarlar. Sebäbi uly whale akula ýa-da näme kit akula penguin ýaly haýwanlar imitini şundan alýar. Eger şularyň san azalsa onu olar ekologiýasy çökýär şo taýdaky Antarktikadaky. Men PhD'm gaty gyzykly geçdi. Sebäbi 2019-yň soňunda Antarktikaga gitmek nesip etdi. Berden dadyň gämiň üstünden bir çeken suratym. Sebäbiň edýän işimiz köpleç nämedi? Interdisciplinary. Köp biologlar bilen, hem matematikler, oceanographerler bilen, umman öwrenjiler bilen bile köp iş etdik. Soň ýene de Bermuda'da gitdim. O taýda biz akşamara da kiçijek millimetr ölçegindäki deňiz kebelekler diýilýär. Şo haýwany tutmana gidenmeden öňkü suratymyz. PhD'ň soňlaryny internship etmek nesip etdi. Startup bir Tampa Deep Sea Explorers diye Florida'da. Muň maksady kiçik öwrümli ýöne arzan boljak şekilde zat underwater vehicle suwasty näme ulagy döretmek. Autonomous bolmaly, özi gitmeli. Goşa taýda internship etdim. Berde men gaça bir video görkedeýin. Näşe taýda mysal üçin görýänmi robot elbette muň iç goşy, ýani sensorlary, GPS bolsun, processing unity, IMU diye inertial measurement unit hemmesi şo demede bolmaly. Soňky productda bolmaly. Ýöne biz kompýuterden diňe şo gök bilen görnýändir. Ýolun çizýär, olam özi missiony complete edýär, özi ýol geçýär. Hiç kili remote control dat ýok berde, özi näme diýär, geçýär. Şular ýaljak bir näme boldy, proýektim üstünde işledim. Soň görüp otursam kan Florida hawasy edil men üçin kan yaramady, dogry aýtsam. Soň üçin näçe çalşatan çykyp bilsem, has men üçin gowy diýip pikir edip bir kontrakt rol tapdym da Kaliforniýada. Bu Edwards Life Sciences, bu Europe'daki klapanlaň hard valves diýilýär. Soň üstünde işledim. Bir ýyllap bu hakda we häzirki işim hakyna köp aýdyp bereň. Şu wagt bolsa men Wisconsin'da Milwaukee'de postdoc researcher bolup işleýän. Bu biziň binamyz. We bu hakda da köp aýdyp beren nädir?
elbette çıkışlar edilye. Qati çıkışın title'ı nemesi tituli qati neme olya technical olya. Yöne men bunu hadar yeker sözün üstünde yekeden durup görünmereyin. Bu entek bilmek gerekler işte. Umuman ben ediyen isim yürekte klapanların üstünde. Bu yürek bir yüreği iki tane neme ayırıp biliyor. Çep yürek, sağ yürek deyip iki ayırıp biliyor. Sebebi çep yüreğin ediyen dadı qani bütün bedeni aylamak, sağ yüreğin ediyen dadı olsa qani dine dadı uğratmak, öyküne uğratmak. Öykünem arasalaya qani. Ona berdi hemen ben öz tecrübemden bir zat öğrencik bolanda şoň İngilizce sözüniň nerden gelip çykýany bilmek isteýän. Misal üçin atrium diýilende bolýa ýokarky bölegi diýip öwrenip bolýa. Biram şo sözi näme üçin alınır atrium diýip ally. Şonu bilmek gyzykly. Olam şo latinden gelýär entry hole, girelge. Sadece şu taýdan bir atrium diýip hasap etip bolýar. Türkmençeden ýazdım gulojyk diýe, soň aşağı ventricle ol garynçyk bolýar, latinceden belli. Inni zada geçeli, klapana geçeli, heart valve. Esasen 4 tane valve var. Görüşünü diyali, mitral valve, aortic valve, son pulmonary bilýäňiz öyküne giden için öykün pulmonary diýilýär. Ve tricuspid valve. Tricuspid diýdigi, tri bilýäňiz 3 kas diýmegem neme? Kap ýalyk gödegine getirin. Äder ýokardan şeklini görkedeýin. 3 tane kaslı diýmek. Yani berde görünýär. Ana aortic valve 3 tane neme kasesi var diýen ýaly ýa-da leaflet hem diýilýär, yaprajyk diýmek, leaflet. Inni bir soru soraýyn. Ýürek diýdik, dan aýlaýa, beden aýlaýa diýdik. Hemem daha da öyküne aýlaýa diýdik. Inni ýüregi zat saklayan näme? İmitlendirýän näme? Haýsy bölegi ýüregi imitlendirýär? Ýüregi kan berýän bölek haýsy? Ya damar. Aorta bedene diýär. Aortada kan. Beden aýlanýar. Ýöne ýüregi jany saklayan zat näme? Awa şo right coronary, left coronary. Coronary bilýänsiňiz, korony täç bolýar. Olam şo koronada ýüregiň daşyny näme diýär? Täç ýalyk aýlaýar. Şoň üçin o coronary diýilýär. We berde hat diňe şo coronary arteriesler görkezýän şekli we bolýany ýürege billik, klapan billik. Indi birazjyk şo kesel hakynda gürläli. Aortic valve diseases. Esasen bu zat qatılaşmagy, stenosis ýa-da narrowing, inçelmegi we soğuklugy, qanyň hereketine böwet bolmagy. Hemem regurgitation, olam valve leakage bolýar. Dol ýapylanokda qany ýerine gaýtarýar. Onuň efficiencyni peselýär. Ýagny qany pompalama dadyny ýitirýär. Funksiýasyny ýitirýär. We birazjyk stenosis hakynda gepleşdik. Köplenç umman ýasyn geçme bilen hiç birde müdimlik däl. Hemme dat nemetmeli, garramaly. Ede şolar ýalyk valvelerem ýasyn geçdigiçe wear and tear'den ýaňa deme bolýar. Keseldöre kalsifikasiýa bolup bilýär, ýani kalsium emele gelýär üstünde we muny gatalan üçin açylmasy, ýapylmasy kynlaşýar. Käbir çağlarda eýem doğuşdan neme keselli doğulýar, biram rheumatic fever. Inni bulan zady heart valve, indi bir adamyň heart valve neme daýlany diýeli, stenozik boldy. Ýa-da işlenok näme etmeli? 2 tane treatment var. Umma treatment hem de sebebi bunun hiç dermanı yok, zady yok. Bunu kesip aýyrmaly bolýar. Surgical replacement, ine çepdäki 2 tane görnüşde neme valve klapan goýýarlar. Biri mechanical demirden, neme metaldan, beýlekem zadyň tissueden ýa sygyryň ýa-da doňuzyň nemesinden ýüreginiň daşyndan inçejik zat tissueden bolýar. Perdesinden. Onuň ýa-da täzerak çykan neme var teknologiýa, o da transkateter. Ýagny
Şo simi damardan goýuberyp, şonu balondan giňeldip şotak yerleşdirýärler. Elbetde her bir usulunun öz gowy tarapy, yaman tarapy bar. Advantages, disadvantages. Öne şular hakynda hak giňişde näder videosunu görkezin. Sebäbi yürek keseli oýnadyrlyk zatlar, şoň üçin şunu surgeon bilen görkezin. Sesini şudan açtım. Ýanglanır ýöne daçaýyn. Age-related degeneration.
Bolya ne şu bu atla gördük surgical valve replacement gördük görüşümüz yalgati ulu diyan yetiriye ve bu köplenç yaş adamlar etsen oluyor yani qarılara kan şular yal edilenler olar çıdaman bilye şoň üçin gatristli bir surgery şoň üçin bu ýerine täze bir teknologiýa çykdy olan transcatheter valve replacement bundan ol täze görkedeň belki sesi gerekler ýöne esasen berde bolýan zat nemede transcatheter ýolundan esasy damar we ayakda şoň üstünden simulan ýa-da gorkoder geçirýärdi, ýüregi eltýe, boşa talada açýardy, valve goýýar, klapany ýerleşdirýär. Nerede stenotik bolýanly gorkoder kalsium ýa-da maddalaryň emele gelmegi we funksiýasy ýitirmegi oňa çare hökmünde näme transkateter ýani kateter diýilýär-de kateter şonu ulanýarlar. Evet, uğrum injinerlik şoň üçin bulan edýän zatlaryny ben bilemekken ýöne umum alanda şular ýaly klapanyň bir mehanik bir işleýän bir zat bolan soň men uğruma ýakynrak bolýar şu görkedir. Ha görüşüňiz ýaly şol balloon expandable heart valve diýilýär, transcatheter heart valve onu ýerleşdirdi ýerine we öz funksiýasyny aldy. Elbetde bular ýaly aňsatda muň gapdandan durly meseleler ýüze çykyp bilýär ýöne Edim eşdilýän ki online nakla eşdilýändir de. Tamam. Böyle aortic valve, inni adeti aortic valve, normal aortic valve, 3 tane kaspı nemele gelýär, tricuspid, 3 tane käse şeklinde ýa-da leaflet diýilýär, yapracık da nemele gelýär. Ýöne käbir çağalarda şu ýa-da umumy populationyň raýatlaryň bir iki götürümünde şular ýaly bicuspid bolýar. Bicuspid bolany iki käseli muňam görnüşleri bolup bilýär, käsi bitişik bolýar ýa-da käsi umumyň iki bolup çykýar. Aýdyşym ýaly esasen erkeklerde has köp ýüze çykýar we maşgaladan gelýän genetik sebäpleri bar. Hemde bir näçe görnüşleri bolup bilýär. Aşagda görkezlen iň çepde asyl bolmaly tricuspid beýleklerim bicuspidin görnüşleri. Indi bunda da näme bolýar? Calcification bolýar, ýagny kalsium emele gelýär. Şo kaspyň üstünde. Bulan şoň funksiýasy ýitirýär. Bicuspidde calcification bolanda kalsium dörenine bular köplenç 10-25 ýyl öňdörýär. Beýleki tricuspid nemeler hastalara garaňda köplenç sebäplerim çilim çekmek, diabet, ýokary basyşdan biram abnormal flow, ýagny ganyň adatdan daşarky hereketinden bolýar. Sebäbi berde açylmasy pes bolan soň ganyň tili köp bolýar we bu neme döretýär. Agram salýar klapany. Berden bilmeli zadymyz elbetde men uğur mechanical engineering bolan soň biz zatlaryň dinamikasy, mechanikasy bilen has meşgul bolýar we berdäki maňa değişdi zady abnormal flow, ýagny hereketiň adatdan daşarky görnüşi bolýar.
Inni elbette her bir adamın anatomiyası, içki quruluşu, ütköşük bolýar. Muny her bir adam ýeke-ýekeden biz barlap bilmeýär. Şoň üçin muňa simulation etmeli bolýar. Kompýuteriň üstü bilen şeklinde öredip simulasiýa etmeli bolýar. We tricuspid valve'da iňçetde görkezlen simetrik ganyň hereketi aksisimmetrik diýilýär. Ortadan çykýar we köplenç deň bolýar. Ýöne bicuspid valve'da ganyň tirligi bir gapdaly barýar we şo taýdaky içindäki öýjüklere ziýan ýetirýär. Bärde bilmeli zadymyz shear stress ýa-da friction, sürtülme. Sürtülme bilýänsiňiz, gaty jisimlerde, solidlerde bir adam mysal üçin bir zat itjek bolany yerden sürtülme şoňa täsir edýär. Edir şolar ýalagam suwukluklarda sürtülme bolýar. Mysal üçin biz pikir etdiler bir gaty tirlikli ýöreýän otly mysal üçin näme üçin tirligi gaty köp bolup bilmeýär. Sebäbi howanyň sürtülmesi bar, howanyň rezistansy bar. Şoň üçin oňun bir limiti bolýar. Ýa-da uçarlan gitmegi howanyň sürtülmesi netijesinde bolýar. Eger howa bolmasa uçarlar uçup bilmeýär. Edir şolar ýalap bärde de friction sürtülme uly rol oýnaýar. Inni bu suwuklugyň hereketi bilen biologiýa ýani öýjükleriň işleşi nähili bolmaly. Esasen kan akanyna on sürtülmesi näme öýjükleriň hereketini sağlaş ýagdaýda tutýar, saklaýar. Üstünde mysal üçin endothelial cells bolýar. Endothelial şu 4 burç içinde oval şeklindäki öýjükler şular endothelial cells we belli bir shear stress sürtülmäniň aslında bular öz sağlaşda durup bilýär. Bicuspid klapanlarda şu sürtülme ütköşük bolan üçin bular öz funksiýasyny ýitirýär. Onsoň bärde de kalsium alışsalçygy näme bolýar, bozulýar-da kalsium emele gelip başlaýar. We calcification of bicuspid valve emele gelýär. Elbette köp zady we bulan mekanotransduction ile köp shear stress bilen öýjükleriň arasyndaky sağlaşyp şu görüşüňiz ýaly bir näçe nemeden ibaret. Bular elbette mediki lukmançylyk terminleri, şoň üçin buny biraz geçeli. Öňe esasen bilmeli zadymyz şu vascular health, ýagny damarlaryň sagdyn bolmasynda uly rol oýnaýar şu ganyň shear stressi, sürtülmesi. Indi mechanical modeling diýdiğim zat näme? Indi muňa şöyle calcification bilýär, bicuspid bilýär, aortic valve bilýär. Indi mechanical modeling aýdyşym ýaly yüzlerce hassa bolýar, hersiň anatomiyasy ütköşük bolýar we biz bulary ýeke-ýeke barlap bilmeýär. Şoň üçin simulation etmeli bolýar. Kompýuter aslında çal tirlikli şonu artificially simulate etmeli, kompýuterde simulate etmeli bolýar. We şoň üçin mechanical modeling diýilýär. Başta şu bundan öňki çykyşlarda aýdylýar, MRI ýa-da CAT, CT, computer tomography ulanylýar. Bir cismin bir näçe zatlardan, bir näçe töwereginden kameralar arkaly suratyny çeksek, biz şoň 3D, 3 ölçegde rekonstrukt edilýär, şonu 3 ölçegli modelini çykaryp bilýär. Şoň üçin hem computer tomografda näme taşdan aýlanýar bede näme adamyň hem ýerinden suratyny çekýär. We berde görnüş ýaly model çykýar, ondan soň buny kompýuterde näme edilýär, modeli döredilýär. Indi her bir fizikada şeýle bir datda her bir hereketiň deňlemeler arkaly görkezilýär. Mysal üçin suwuklugyň deňlemesi bolýar, ol fiziki kanunlar esasynda we birim gaty jisimleriň deňlemeleri bolýar. Deňleme diýen formula näme ýaly kanun ýaly bir dat, teoriýa kanun ýaly bir dat, şolaň hereketini näme diýär, görkezýän dat. Indi şonu finite element analysis bilen ya Muhammed Ağa'nın aýtýarlygym näme şu umuman modeli kiçikkä böleklere bölmeli we her bölegiň üstünde aýratyn deňlemäni ulanyp şonu çözmeli.
Ve şondan yayrap bütün modeli çözmeli. Çözmeli diyen de adamım son hareketini bilmeli. Buna discretization değil ya. Aytışımyalı fuqluq berde qanun hareketi, qatı structure'ın berde şu klapanlar, leaflet, yapracıkların hareketi. İkisi sağlaşık işleyerde buna fluid structure interaction simulations değil ya, FSI simulations. Bu bundan sonra elbette biz fuqluq şu neme girenine, aorta girenine çıkanına son tiyirliğini biz vermeli bolýar. Buna boundary conditions değil ya. Boundary conditions'da biz inlet'te, outlet'te şu suqluğun hareketi näme? Birim basışdan zady näçe, nähili, waveform'i. Şolun muqdary nähilirek şolar bilmeli bolýar başda. Onuň olar beremizden soňam simulation'dan şeýle çözýär. Ýokarda FSI şu fluid structure interaction simulation'ın netijesi berde velocity, v velocity tiylik. Tiyliğin zady nähil görünýänligi aşagda MRI'ň bir görnüşi bolýar, 4D flow diýip otaýdan biz eksperiment arkaly tiylikleri ölçäp bilýär. Görşüňiz diýär iki tane nemede bir-birine ýakyn netije. Indi bizim asıl esasy maksadymız berdäki simulation maksady shear stressler tapmak, ýani sürtülmeni tapmak. Şo sürtülmeden hem näme gitmek, ölçükleriň sağlaşygyna gitmek. Onuň berden sürtülmeni tapýar, shear stressleri belli, ýani esasy orta böleginde coaptation ýani birleşýän ýerinde. Şo yapylany, yapracyklar yapylany birleşýän ýerinde. Attachment şo aorta birleşýän ýerinde. Free margin ýani iň ýokarda birleşmeýär, şoň üçin şo ta free margin. Hem ýerinde umuman zat tapmaly, shear stress tapmaly. Berdäki jogap neme netije şo yapracığın leafletin kastyň içindäki, tissüň içindäki shear stressler. Sebäbi aýtışymyaly qan tiylik bilen çykanyna bir dart ýa-da tissüni leaflet dart ýa-da oň işlemegine täsir edýär. Ondan ikinji nemede leafletin surface ýüzündäki nemeler. Shear stressi. Bu da şo aýtışymyaly yapracığın üstündäki endothelial cells öýjükleri nähili shear stress täsir edýär. Sürtülme täsir edýär. Şonu görkezmek üçin. Indi umuman bu işin insan kıdadı näme? Maksady näme? Son long term gelecekde bu maksady näme? Şo shear stressleri, flow induced shear stress sürtülmeni öýjükleň hareketi bilen baglaşdyrmak. Nähili shear stressler sürtülme yaman täsir edýär, eret täsir edýär, nähilleri gowy täsir edýär. Şonu bilmek we käbir genler we käbir genler oýnap şolary has resistance berip bolýar. Ýani şolary garşy durup biljek genler saýlap şoňa görä knockout diýilýär, käbir genler aýryp bolýar ýa-da derman öndürip bolýar. Elbetde şu zady calcification adaltmak üçin. Sürtülme arkaly dören kalsifikasiýany adaltmak üçin insana derman döretmek. Elbetde bu zatlar biolog, şo lukmanlar olar has gowy näme derler, düşünýär olaň işi. Awşunluk bilen men şo aýtsak bolan zadym, men şu wagt research'im, elbetde men Wisconsin'da ýa-ni 2 aý bolup başlanmy. Şu wagt entek öz nämem netijelerim köp ýok. Ýöne esas maksadym berdi şo täze nesle PhD ýa-da ýokary näme okuwlarda okap şo ilm bilen meşgul bolmak, şolary höweslendirmek bilen durýar. Esas maksadym. Berdi de käbir meşhur alymlaryň sözlerini goýdum. Elbetde maksum goýan şeklini ritualdan alar, täze şeklini goýar. Ýöne şu taýda men tamamlaýan öz nämäm çykyşymy. Sağ ol, qoçuqçılar üçün, yani informasiyalar üçün.
Men esasım, yani sen etýän işiňde esasın simülasyon etýäňiz ýoksa şo ady hem ýasaýaňyz mı, ýasaňyzda nämeler doňlanýaňyz? Yani şu an Klapan mı? hawa, yani şu an simülasyon adyny ne diýdiňiz? Esas simülasyon edip soňra dakty ýasamak üçin özüňiz etýäňiz mi ýa-da ony daşynak vendorlara dakar edýäňiz mi? Simulation software'i nemeden alýar? Simülasyon edip, hawa simülasyon özüňiz etýäňiz, aslında klapnyň özüni mesela simülasyon netijesinde klapny ýasaýaňyz mı? Şu AdWords lisansı işlemde esas son işi klapan ýasamakdy. Şo taýda ýasaýardyk. Ol ýekece klapan ýasamak üçin bir ýöri train technician bolýar, ol bir gün aýyrýan üçin. Täze elden tikmeli, oň hiç ýyl automatik nemesi ýok. Robot bilen etip bolmaýar. Ony oturup mikroskop astynda tikmeli ýeke. Onuň her bir nemen klapanyň öz kody bolýar. Şo kod kim tarapyndan tiklendigini bilýär. Täwat gelýär hastalar kodun görkedi olam diye näşe technician biziň zadyny tikdi diýip aýdýar. Ben edil şu wagt içinde bir ýasamdyk. Täze men asyl nämem simulation ugrym şu wagt. Gow çykyş, gow maglumatlar berdiň sag bolun. Zat diýjekdim, birinji video görkezdiňizde kesip açça surgical replacement. Şöyle halkada da açıktım da ol kan edilen o sonuç kan korkma o videodan köpmet ikinci edilýänini damardan girilip trans aortic vardı içine koyulýar gönü. Birinci açılýar köýne zat klapynyň soň üstüne täze koyulýar. Soň 5-10 ýyl köpmet soň ömrü dowam edýär. Ondan soň gerek bolýan täze ikinçisini goýup bolýar. Ondan soň zadım ýa bike speedem köp işte 2% adamda bolup bilýär belki aramda vardır yönü. Olar zadım hemçi yani gaýdyşýarlyk yani flow abnormal bolan sebäpli eger normal aortic valve birine baglansa şu ýaş bilen köpmet 65-70 ýaşdan soň şu daralyp başlaýar. Ondan soň belli bir derejede ýetýänçe atny bilen kençler edemizok. Simptomlar bir başlarına atında yani damardan girip terletini koyar. Eğer bicuspid valve olsa o da yani abnormal flow sebepli has çalıp damage oluyor. Şu için yaş 40-50'den sonra zaten etmen oluyor, intervene etmen oluyor, içine girip terletini koyar. Ondan sonra ön mesela mechanical koyardık, o mechanical valve'ın bolsa sonra blood thinner ulanmalı oluyor, su kokmak için yani zaten bol. Ýatykandan sesesli durýar. Asıl yapılan. Bilýär. Onu da soram da mesela men siz diýdiňiz de indi şu zady neme çok bolýan. Yani şu stenosis dol emele gelmäke öňünden modeling edip zady şu fizyolojikal ýa-da şu zadyň klapanyň üstündäki täsirini stres şeýle görjek bolýan. Şu clinical implication ýaly bolup mesela öňünden bilket ýa-da köpmenç 2-3 dekade neme devam edýär da belli bir derejede gidip simptomatik bolýança. Şu mesela şu edip bolsa clinical implication ýaly boluplar şu sigmada näme ulanıp bolar klinikde. Şoňa dadyňyz barmy? Plaňyňyz biram beýleki soragy mesela siz MRI ýüregi demedýän keniňiz almak üçin 3D döretmek üçin da şeklini da şu wagtda klinikde köpmenç ekology ultrasound da diýär flow etmek üçin olam diňeje. Dadyň şu ondan soň klapynyň aşağı ýokursundaky pressure tapadyna görä meten derejesi bellenýär. Dadyň aortic valve stenosyň dady. Şu nähili edip bolar meten klinikde nähili ulanyp bolar şuny. Emma da ergo bolsa go successful water research'un o data alsaňyz nähili ulanyp bolarsyň. O katı soru. Yine misal için biz şu sorasak kimde bicuspid ve tricuspid var diysek men misal için özüme bilem o köpümden bilýänler sebebi köpünç bulor ýaly ýagdaýlarda hasta şu simptomlary emele gelenden soň gidýär hastahana we şu sebäpden neme bolýar? Eko edilýär, dady MRI, CT edilýär, şeýdip bilinýär şu taýda näme bardygyny. Onun şu kesel hakynda aýdamydy, şu bir lappa men beýle iki advisor'ma, biri biolog, biri injiner, so beýlek biolog topary şu dady içki öwrenýärler. Endothelial cell damage ýa-da içki valve interstitial cells içindäki öýjüklere damage, şolaryň nemesi, haýsy shear stresslerde şolara nähili täsir edýär. Şo dadylar öwrenjek bolýarlar we munyň haýsy gen tarapyndan şo demet bolýar, ýüze çykýar. Şonu biljek bolýarlar.
ve şoňa derman ýasamak ýa-da şo genleri ayırmak, koşmak ýalak bir researchları var. Edil neme clinical implication diýen dadyňyz onu edil özme dol neme bilemek näile etip bolar ýöne iň adından şu this work will lay foundation for that future work. Bu diňe başta biz düşünmek üçin, define etmek üçin biz bilemizden soňra oňa göre şu neme biyologlar datlar şonu bilmeli, derman tapmaly. Ören gowy çıkışlar boldy. Bir correction diyecek bolan perspektivada şuňaly clinical datlary edinizde iklep etseniz has gowy boljak kaptalyňyzda MD doktorlar bilen ýani doktor çağırsa bolsun onu bu faktum bize düşündürdü. Emma şizin kaptalyňyzda durup şu başta görülen 3 punktlyk nemani interpret eden bolsa has gowy boljak perspektiva geljekde şonu gözüňizde tutsaňyz combine bile olup şuňaly prezentasiýaňyz has gowy boljak. İkinci bir diyecek sadım gelecekte size gowy üstünlükler arzu edýän berekelle maşallah diýmek galya sebebi edýän işleriniz medisinanyň iň häzirki gerek bir nemesinde esasanam yani kardiyovasküler surgery'de klapanlar uğrunda o işler başlangıcı size gelecekte uly arzular edýän. Soň ýene bir özüňizden bellediniz şu öňkü çıkan iki doktorumuz sizde şu men oturup dinläp otyryn, aty gyzyklanyp otyryn. Şunda aýdan sözleňiz siz näme okasaňyz okan computer engineering, mechanical engineering bizde hiç kim aklına gelmez. Traktör bejerýän, bizde mechanical engineering, maşin traktör bejerýän injiner ya mekanik gözüne gelýär. Siz gelýäňizde adamyň ýüreginde şu mechanical prosesini bilýäňizde, şonu öwrenip otyrsyňyz. Ýene de bir geze geljekde size uly üstünlükler arzu edýäs. Soň şonu ýankaýdysyňyz ýa-da her birimiz şunu belläli. Geljek nesil bizim maksadımız esasen hem tasada en önünde koyan bir adı şu. Nähili biz şu oğlanları influence edip onları bir görüktürüp bilýäsdi. Siz Doktor Muhammed, Doktor Batır hemmeňiziň işiniz praktiski bir adam bedeni bilen ya fizyoloji bilen hiç geli başlangıcınız ona doğru gelen o köne PhD'nin şöyle bir yerlerden tapıp getirýäňiz. Şonuň üçin her gezek duşluktan artık hem arada network koyuňuzda şu oğlanlara stimul bermäňiz men sizden haýyş etdim, şonu haýlap ederdim de şonu. Sağ olun, Tanrı ýalkasyn. Online soru geldi. Cuma soru sordum bilemem. Bol. Tamam. Avat soruya Zoom'dan. Is it logically mechanical modeling appropriate and effective in design and analysis of submarines? Submarinlerde köpmen şu esasen neme bolýar? Suwuklugyň garşylygy bolýar, resistance. Şu submarine görüşüňi diýalak nemedir şekli? Aerodynamical, yani neme balıklara meň diýär, akula ya şoňa meňleş nemelen nirdi? Daydı. Görüşüňi ýa şekli esasen neme aerodynamical neme şekil shape we esasen şu taýda rol oynýar. Suwukluklygy mehanikasy. Elbetde bunu ýasamak üçin içinde elektronikasy we bunun autonomous nemesi bölegi bu diňe neural networks, artificial intelligence, image processing bilen bagly, computer science bilen bagly. Muman bir productdy bir näçe injenerler işleýär. Ýöne şu neme esasen mechanical simulation aýtsak, käwot dadam etip bilýärler. Şu vehicle'ın nemesi bolýar, galyňlygy bolýar. Täze bu gaty uly basyşlara çydamaly. Täze
Näçe aşağı gitdiğimizçe batış artýada bilýänsiňiz, habarlarda eşitsensiňiz, ol titany görmäne gidip bir neme ýarly. Dimek gaty güýçli batış bolýar, on galyňlygam artýar şoňa görä. Onuň şo taýda haýsy galyňlykda bolmaly diýen soraga jogap tapmak üçin simulation edilýär. Tebe eger gaty galyň etseňiz, onda material nemesi var, on kostu var, gymmatlygy bolýar, on agranma we biznes tarapyny alanda nemeden ok. Olar üçin gowda, şoň üçin simulationdan şonu başda bilmeli. İkinci soru YouTube'dan geldi. Can this model be applied to predict surgical outcomes or optimize valve replacement strategies? I don't know which model, but Şu ýaňa ýetişimýärlik esasen stenotik bolandan soň bundan kesip alınýarda ýerine birde goýulýar. Men bilýänim sebäbi hiç bir nemesi ýok. Derman kalsifikasiýasyny aýranok. Şu wada çelle. Belki bir täze bir researching nemesi soragy. Ýöne entek şu bir dermandan o kalsiýum aýryp bolmaýar. Gaty eýem materialdan sağlaşan, birleşen bir zat bolýar. Täze bir material emele gelýär. O da şu bolýar kalsiýum. Sunkyali. Sağ ol. Doktor Garayev köp sağ olun beren gurunuz üçün. Bu tema barada kendi düşünmetewem çıkışlardan soň nähili gyzyklydygyny eger şol urda işlemeýänem bolsaň soňundan göz ýetirýäňdir. Inniki çıkışymyz panel discussion, panel gurrundaşlygy. Köpden bäri panel gurrundaşlygy geçirmendik. Geçirmenlik şu ýyl Amerikada bakalavr derejesini almak üçin nädip kabul almaly? Mümkin bolsa stipendiýalar we üstünlükli gutarmak üçin nämeler etmeli? Şol barada gurrun alınıp barlar. Bu panelistlerin barının ýeketäk aýratynlyklary ýa MIT aýratynlyklary MIT'de okap berler. Talipler özlerini tanadarlar. Şoň üçin men olary tanaçekkel özleri barada az gurrun bererler. Ýöne atlaryny belläp geçeýin. Gödölde Uranowa, Cennet Zamanova, Davut Muhammed Kuliyev, panelin alp barjysy bolsa PhD talibi we MIT uçurmy Gadam Murat Yeliyev. Salam hormatly mehmanlar we tomoşaçylar. Online tomoşaçylarymyza salam aýdýar. Esasen berde panelistlerimize de özüm aýratyn salam aýdasym gelýär. Belläp geçişimiz ýaly bugünkü temamyz Amerikada ýokary okuw jaýlaryna tapşyrmak we üstünlükli okumak. Aslynda Amerika okuwa isleg bildirýänleriň sany soňky döwür hasam artypdy. Ýöne edil şu wagt bilişiňiz ýaly wiza ýagdaýlary hasam kynlaşdy. Ýöne şonu da berde ediljek gurrunlar beýleki dünýäniň beýleki ýurtlaryna da okuwlara taşyrmak üçin, şo taýda okumak üçin hem berilejek maslahatlar değişli bolar diýen. Galy berse-de berde tölemen ha Türkmenistanda da Amerikada mekdep tamamlap gelýän türkmen okuwçylarymyz hem ýetişiberdiler, köpöldüler. Olaram Amerika berde okuwa taşyrarlar. Olar üçin hem maslahatlar inşallah peýdaly bolar. Şo zatlary gözüne tutup ine berde Amerikanyň iň awraýly okuw jaýlarynyň ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Massachusetts Institute of Technology, Tehnologiýa institutyndan komandamy jemledim. Netip bolsa ýene bir okuwçy kabul olam gelmeli, wizasyny alyp bilse ýa-da berde bir gede kabul alsaň belki inniki ýylam başlap bolýar, uzadyp bolýar wiza alyp bilmese, şoň üçin netip bolsa oňa da garaşýar we inniki tapşyrjak okuwçylara da beýleki üniversitetlere girip şolar ýaly şo taýda inni türkmen klubyny açyp bermeli bolar da şolar ýaly derejä netip bolsa geler diýip dilek etýär. Şoň üçin panelimizi jemledik. Berde birinji bilen başlaman kak, nirden geldiňiz,
Näme mektepde okudyňyz, näme okuýaňyz, ugruňyz zadyňyz hakda birazajyk özüňizi tanasaňyz, soň dowam eder. Men Davut Muhammed Kuluyev, aslım Maribel'den aşağı şehirindeki yürütülüşlerin 86. mektebi tamamladım. 2022 yılda 2023 yılda Türkiye'deki bir üniversitede başladım. Son 2023 yılda da MIT'ye geldim. Her dakikada 3. yıl talip, 3. yıla geçen uğrum computer science and engineering. Salam hemmeňize, meň adym Gözel. Men Aşgabatda oldum, aslym Lewaply. Özüm aýratynda çağlaryň mekdep internatyny gutardym. 2022 ýylda şu wagt MIT'de 4-nji ýylyma başlamaly nesip bolsa, okuyan uğrum, 2 uğur okuyan kimya injenerçilik ve AI. Men Cennet, men Aşgabatly, ejem daglarlardan. Men 86-njy mektebe oturdum. Asıl başta 7-20-55'de okap, soň 86'a geçipdim. Men matematikadan olimpiadalara gatnaşypdym. Gödel bilen bile MIT'ye geldim. Şu wagt 3-nji ýylymy oturdum, ýene 1 ýylym galy. Computer science ve engineering uğruna. Köp sağ ol. Diňe olimpiadaçylar bolup duran ýalakdyr. Ýöne şu wagtdan aýdaýyn MIT'de diňe olimpiadaçylar däl, beýleki okuwçylarym taşryýa kabul alýar. Awa. Şoň üçin näme etmek nesip bolsa, inni bärde bugün hem tapşyrmak hem okumak gaty giň tema, hem zady jemläp ýetişmer. Ýöne nesip bolsa, tasaň bir bölegi hökmünde özümem bular bilen işleşip soňdan sizden geljek soraglary, online geljek soraglary jogap berip ýetişmediklerimize jogap berip çykar. Onuň sosial ulgamlarda web saytymyzda radymyzda netip bolsa paýlaşar. Panel discussion bolan üçin men özümçe ýygyderlikde esasy soraglary taýinladym. Ýöne sizden hem soraglary gepleşiň dowamyny alyp biler. Mikrofonuňyzy alyp soraglaryňyzy sorap bilersiňiz. Şoň bilen birlikde häzir nesip bolsa birinji soragymyzdan başlar. Ýöne birinji soraga gelmäkek elbetde Amerika taşymak hakda bilmeli zatlar ba, göz önüne tutmaly möhüm zatlar we bular käbirleri, mektepde bahalaryňyz, recommendation letterler, häsiýetnamalar, muallimlerden, zatlardan ýazjak siz üçin hatlary, siziň öz ýazjak düzmeleriňiz, essaylar diýilýär, üniversitede taşyraňyzda gaty möhüm bolup durýar. İnglis dili ýa matematika, TOEFL, SAT testlary, onsoň oňdaşyndan hem haçan üniversitede taşyrmana taýýarlanyp başlamaly, haçan we nädip taşyrmaly, näme üstünden taşyrmaly, o zatlary bärde içkin gürleşmer. Nesip bolsa soň gytgaça ýan gaýdyşymyzy alyp paýlaşýar. O hakda elbetde kän zatlarym ýazyly, gönümmeli şo çeşmelere de sizi ýüzlendirer. Indi şu taýda size birinji soragymyz. Siziň üniversitede taşyrylşyňyzda iň möhüm zatlary nämeler boldy, iň möhüm taraplary, indi taşyrjak okuwçylar nämelere üns bermeli? Çepden başlady. Pardon. Men fikrimçe essaylar, yani düzmeler, biram siziň öz extracurricular aktiviteleňiz, biram yani hem de tanak geçmeken, başka recommendation letter, lara möhüm yani. Şalom, sizinle ýene bir zat. Nira tawşyrjaňyzy, nädip tawşyrjaňyzy, näçe ýer başlasaňyz şonça gowy we şo barada gaty gowy research ediň. Her üniversitet, her hilek, her sin başka zatlary ünsärýär. Soň nira tawşyrmak isleýän bolsaňyz, şolaryň esas ünsärýän zatlaryny öz üstüňizde işläň, esasy şo tarapdaňyzy görkezjek boluň. Soň ýan kaýdanym essayler, soň standard
testler, SAT, TOEFL olar möhüm. Yani esasy size saylanmaňyza sebäp boljaklar. Essayler özüňiz yani personal storyňiz, özüňiziň aýratyndyklaryňyz, başgalardan näme saylandyrýar, şo zatlary esasy highlight etjek boluň. Yeah. Esasen şu essaylara değişli olanla üniversiteler böyle holistic admission diktiler yani hem medada terettiler diyorlar. So şu paketi bir hile şu bir adam dönü görközcük olmalı because köplenç ne mala her kim random ay men ona mettim men buna mettim diye sanjız mesela o bir yerden matematik diye bir yerden men hudojnik diye bir yerden men yani aydımçı diye sanjız hem medada karşı adayn bu studentin nämet ýany berilder bolýar. Şonu hemmesini combine edip doğrudan bir holistic approach doğrudan men şu 2-3 saat men ödüm barada aýtjak bolanyny görkezmelden şu 2-3 saat fokus etmek hasam go bolýar men pikrimçe. Berde hadir bölýän ýöne aslında üçüňizem birinji essaylara agadyňyzda düzmeleri. Menem size goşulýan sebäbi Türkmenistanyny kän biz mektepde öz başta düzme ýazyp zat edip köp praktika edem dokda ýazywy. Esasen monuň üniversitede tapşyramyzda şu essay ýazmak hakda birinji gerek gawatlaşýar. Şoň bilen özüm hem şonu ýalap boldum. Berde men ýöne öz hekaýamy aýdyp bermäň şu essay bilen baglanşykly esasen hem düzme ýazmak bilen baglanşykly bir pikirleriňiz öz hekaýalaryňyz zatlaryňyz nähilek bolupdy? Yani men iki application season gördüm. Şoň üçin biraz tecrübeler bolup bilen. Birinci application season'da yani hiç şeýle yani iki taşladym. Birincide hiç şeýle tecrübem ýokdy we bilen pikirim diňe meselem online okuyan ilenki ýaly ýazmak we öğrenýänler. Hiç wagt yani biriniň essayine seredip ýazmaň ýa-da şoň pikirin lonjak bolmaň ilki özüňiz yani öz durmuşyňyz bilen baglanşykly ýa-da yani öz ýaşan zatlaryňyzy ýazmak. Yani ikinci application season'da biraz şonu kelle getirdim ve ýazanmagyňyz köpünç boş kağıtlarda oturyan yani ýazmak kyn diýip bullet point edip bilýäňiz. Meselem näme ýazasym gelýär ýa-da bir näçe essay we taýdy. Diňe biri däl ýa haýsylarda näme ýazjak yani planlamak möhüm diýen yani bolmasa boş kağıtlarda oturyan yani näme ýazjagyny bilmän. Biram meselem ekstrakurikular aktiviteleňiz bar bolsa şolary diýelim özüniň değişikliklerini şonu ýazmak ýa meselem diňe ekstrakurikular aktivitede meselem club leader diýip goýsaň yani olar hakykatdan hem seň roluňy bilen oklar yani özüň şonu açyp görkezmeli bolýar. Meselem özüňkide Kemşe Club'ın head like president diýip goýupdym. Ve şu arada yazdım. Mesela diňe Kemşe Club'ın prezident diýip ýazsam, men arada paşly hissa bilen oklar. Ýöne şu essayimde yani näme kynçylyklar badyny görkezdim ýa-da mesela näme mümkinçilikler, mesela haýsy mümkinçilikler ýok, haýsy mümkinçilikler bar we şolar bilen näme edip bildim. Şonu görkezdim. Mesela kiçileri okutmak ýa-da yani özüm şu environment'te bolup hem özüme öğrenmek hem eylekler beýlek okuwçylary okutmak we köpünç käýýetde klişe ýaly görünýär ýöne yani öz ýaşan zatlaryňyzy goşup şonu yani klişe edip bolýar. Men tecrübemde men diňe MIT'ye tapşyrdım early action'da ve esasy MIT'nin essaylarynyň üstünde işledim. En esasy berjek maslahatym yani özüňizi şu essaylaryňyzy okuyan kişiň orunda goýup görüň. Her gün müňlerçe essaylar okuyaňyz we şolaň arasynda sizi ýatlajak, sizi saýlandyrjak esasy näme haýsy tarapyňyz şonu tapjak boluň. Men özümkide esasy zat etdim. Şu himyadan olimpiada gatnaşanda birinci gyz bolup gatnaşan yani birinci medal alan boldum ve esasy tutuş application'ımda şonu highlight edecek boldum. Essaylerimde, ýanky extracurricularımda şu gyzlary aýratynlykda okutýardym. Şoda köp okuwçylarym yerler aldy. Şo datlary highlight edecek boldum. Soň
Yani diyecek golyanım sizi esası beyleklerden näme saylandırya, şonu özüňiz pikirlenip tapjak bolun ve original bolsa hasko bolýar. Tamam, yani biraz tersrak cevap oldular. Yani men tecrübemde misal için Harvard her yıl diyen yani 50 tane most successful essay deyip publish etti ve şu men tecrübemde şolar okamam katıko peyda etti yani nehili derecede yazmaldığını göz getirdim de şonda her kim katı yokor dereceli ve çeper yazarlar ve yani şunu ya göz getirdim. Ya, sonra yan kaydanım näçe yer başlasanız şon çok o yani oturup yadarın deyip fikir etsen bir ya oturum da oturun deyip fikir etsen yani hiç yaşan böyle olmaya yani hem işe kellende ola avtobüste oltun mektepte oltun şon näme yazsam kam deyip son birden ilham gelýär ve yazyan. Birinci bilen aytjakladım gaty kyn bolýar. Men asıl Lüboy dilde bolsun yazmam gaty erbet. Men gurlamam o diýen gowdar. Welin maňa gaty kyn geldi aslında şu eserler yazmak ve birinji bilene her kimden opinion soramak gaty peýdalygdy. Yani daje men prost joramdan geçtak men şu eserler böyle benden bara da ýazaýyn diýip because men ödüm tanayan diýen ýöne men joralamam menden gowy tanaýa ka wagt. Ve şu MIT eserden birinde mesela bir eser var boş wagtynda näme etýän. Like that's it. What do you do in your free time? Kind of situation and it's like useless. Şu düzmen ýazmaly ve o prosto sen men boş wagtym televizor seyretýän diýip bilen ok first of all. Yani bir ödün bir adet görkezek kurmalı ve gödörün aýdyşýaly, bir adet onu original etmeli, her kim ýazman kitap okaýanym diýip bilen ok diýen dedim, bir zat goşmaly, seni başkalardan aýyrjak. Şodam ve men näme ýazsam kam diýip oturdum ve men joram aýtdy, sen her gün oturup ejeň bilen çay içýän, şo barada ýazsaň näderkä diýdi. Ve şo essay men inspiration aldım ve başkadan Kocası guide'lar var. Eserler ne dip yazmalı, tipler, veriyerler yani şeyler attır, mention edecek olmalı, odur budur. Ve şoran hemmesini cemlap, bir düzme yazdım. Hemme düzmelerimden, imin şu düzmeni her kim gördü. Like challenge essay vardı, yeni nemesi vardı, yine her kimin düzmelemi o kanla. Şu free time essay gördü diyediler. Dem şey dittiniz. So it doesn't always have to be Olimpiyada. Yani bir orijinal taraftan top bolýar ve başkalarından men asıl näme orijinal adım ba diýip sorap bilersiniz mesela. Demek göre. Gaty dogry aýtýaň. Esasen meňem ýadyma düşýär şu challenge, şu durmuşda näme kynçylyklar bilen gawatlaşdyň şoň üstesinden nädip geldiň diýen bir sorag bardy. Iň uzun şo hakda ýazmalylar. Menim ilkinji olimpiadamda nädip kopya çekip altyn medal alarmy aýdypdym. Şoň üçin ýazmaly zatlar we ýazmasy zatlar we näme ine töweleme ýaşlarymyz we aramyzda da otyrlar essay zat ýazanlaryna çagalaňyz ýa ine tomaşaçylar bize belki ýüz tutup bilerler essay gözden geçirmek hakda pikirlerimizi paylaşıp biler. Şolar ýaly 4 ýaş gerek nemetmeli, dogrydan üstünden geçmeli we aýdyşýaly uzun proses essay ýazmagyň özüne 2-3 ay aýyrmaly, belki ingowsy bir ay bolsa ýam az diýip biler dogrydan. Bärde indi näme hakda ýazmaly diňe olimpiada bolmaly. Elbetde her kimiň öz durmuşy we öz hekaýaty bar dogrydan. Şo zatlary aýdamyzda extracurricular activity diýip mektepden daşary edilýän zatlar. Belki Türkmenistanda şolan bir azajyk gözden gaçyrylýan bolup biler. Diňe bahalar, diňe bäşlikmi, diňe günnülüge seretmeliler. Üniversitede taşyraňda şo zatlar hem gaty möhüm de dogrydan. Inni mektep okuwçylary şo extracurricular activitylerini, hobbilerini ne derecede ünfermeli, mektebinden daşary, tapagyndan daşary
Nämeler edip bilerler Türkmenistan'a ya bärdäki okuwçylar şu hakda bir azajyk pikirlerini de özeden zatlanýary belki anpiadaňdaşyndan ýa-da manfaatlanýary aýdyp bereň. Men esasy şu extracurricular activity'de chemistry club leader diýip goýupdym. Başka extracurricular activity Türkiýe gelen soň Türkiýedäki olimpiadalarda soraw ýazdım, şolar okuwçylaryny okutdym, olimpiadalara supervisor bolum, gatnaşdym, ýani onu goýdum. Bir ýani otelde 4 saat mümkinçilik bar, ýani 4 saat ýatyp bolýar. Üçüncü Bilkentde aslında men talip ýöne Bilkentde ingliz dili öğrenmeye geldim diýip ýazdım. Yani Bilkentde English like a student. And dördüncüm özümün kiçiräk badym bady, yani tercüme etmeni goýardım. Esasanam kimya değişli zatlary ve şu adam etýän soraw bolsun şu translator ya da like a freelance translator diýip goýupdym. Yani biramşa extracurricular activity'leri mesela Türkmenistan'da belli derecede limited ýöne education US bolup biler. Mesela şoň gatnaşyp bilersiňiz birden zatla guraýarlar. Mesela ýakynda Model UN zat guradylar ve bilemok US berde Amerikada biraz belli zat bilinýän zatlaryň biri Model UN, başka online programmalar bolup biler ýa-da eliňizde mümkinçilik barsa gidip bolýar Yale Young Global Scholars diýip programma bar. Yani en minimal edip boljak mektepde klap ýöretmek, maksimal edip boljak adam eger mümkinçiligiň bar bolsa ýa sama programlar bolýar, meselem daşar ýurtda da şolar gatnaşyp bilersiňiz ve şonu ýöne mektep ahalaryna yani kendi ýany etmeni başarmaly, yani balans etmeni. Men öz ýazan zatlarym barada aýtsam başda şu ýankyýalyk mektepde olimpiadadan gyzary taýynlaýardym, goşmaça sapaklar kimyadan hem başga sapaklardanım. Soň dat diýip ýazdym, şu boş wagtymda näme etýäň diýen esseýe MIT'ye keşfetýän diýip ýazdym. Çynarym keşfe etýärdim we onam has ütgoşkrak, ýani keşte kadimden gelýär, birazjyk taryhy barada aýdypdym esseýimde. Onsoň häzirki wagta uýgunlaşdyrýan, mysal üçin AirPods'ta şolary daşyny dizayn etýän zat diýip şonýalyk bir zat ýazdypdym we şol pikir ýadyma şo ýanky aýdan dadyndan gepdi-de, şo müňlerçe adam ýadýan bolsa şoň näçesi keşte diýip ýadýandyr, ýani şo ýatda galyjy bir zat bolar ýaly. Soň başga Education USA'yň UCA programyny edipdim. 2020-nji ýylda şonu mention edipdim we hawa esasy eden zatlarym şolar. Soň indiki etjek bolýanlara näme maslahatlar, mysal üçin sada gelýän okuwçy mysal üçin okuwnyň daşyndan, olimpiadaň daşyndan suratçylyk mektebi gatnaýardy we gaty gowy okutýarlar we çykyşlar etýärler we ýani men pikirimçe şonýalyk başga hobiler siziň esasy uruňyzy hem komplement etýär. Eger siz şonu balans edip bilseňiz, şoň üçin şonýal zatlary etmek hem möhüm. Soň başga maslahatlar, ýani sport bilen meşgullanýan bolsaňyz hem şolam barda gaty möhüm bir zat taplanýar we Türkmenistanda da köp mümkinçilikler bolýar, bahsleşikler zatlary geçirilýär. Okuwçylaryň arasynda şonu hem gözde tutup bilersiňiz. Başgadam ýankaýdanım, ýani hökman has ütgoşyk uly bir zat bolmasy gerek. Mysal üçin ýöne keşfetýän, dikin etýän şonýal zatlar hem sizi saýlandyryp biler. Ya. Men özüm ýazamda computer science engineering uğruna tam apply edipdim ve diňe şu sapaklardan daşary CS özüm okaýardym. Yani YouTube'dan olsun, malumdan bir videolar alıp olsun ve ondan daşaram Education USA'yň bir bootcamp'y bardy. Oňa gatnaşdym diýip aýtdym. Onuň specifically CS üçin bootcamp'y bardy. Oňa gatnaşypdym diýip nemetdim. Ve onuň hemmesi online.
Yani men näme free bawsa şonun hemmetine apply. Şeydip Young Global Scholars hem şeydip tapıptık COVID dövrü şodur bir de gowanmalı because remote oldu hemedat so gatnaş birlik ve şeyde köp summer camplar var asıl sanam ya biram bizim bir hil kellemede ne hilde extracurricular mektep töresinden daşınna bolmaly ýaly gelýärdi bizim kellemede. So başta neme demede bir hili şu Unpaid Center'da şu matematikler bilen okuyuşumu dadımdan bir hili akademik ýaly gelýärdi. Ýöne biz tapamadan daşary şonu etdirdik üstüne. So olam extracurricular activity var gitýär. Ya da meselem bizde köp okuwçylar nämde şu klasa teretýän bola ýa-da şu jurnal berýän bola ýa-da bir hepdede bir ýerek event etýänler bola socialize etmek üçin bir zatlar organize etýän şo zatlara masal extracurricular activity var gitýär ve aňyrda siz leadership skill'laňyzy we organizational skill'laňyzy görkezýäňiz şeydi. Yani biz üçün bir hil kiçi ýaly gelýär, ýöne aslında şonu go edip phrase edip birseňiz, asal go extracurricular activity var gitýär. Sizden gelýän soraglar bar bolsa, belkim men ünsürmän gaçyrýandyr, eliňizde zadyňyzy galyryp sorap berersiňiz, oňa çendiňizde soraglar bar bir muşkul. Ha, şeýle. Salam, men ýalňyşmasam jennede sorama, ýanky ejem bilen çay içen diýen zadyň bar, activity. Şonu nädip meselem topladyň we gapladyň şonu sorajak bolan, gaty gyzykly geldi hakykatdan. Meselem hemmemiz çay içýäs. Nädip? Diňleşleýin aýdyp berdiň, gyzykly bolardy. I think men nemedimde gaty first of all hook ediň diýerler audience'yny. Yani bir gaty detailed sentence bilen başlayan bu näme aýtjak diýdirjek. Ve men nemedem başlamda like günüm kyn geçen bolsa, saat geçen bolsa, halajenlikde şo tort bar bolsa, diňe kokowa bolsa, luboy neme dedim. Her gün oturup ejem bilen çay içen diýip başladym. Ve soň ejem bilen çay içimde näme bola günüň dowamynda eden zatlarymyzy gurlaşýar, şodam soň ennik hepde etjek zatlarymyzy gurlaşýar. Ondan köpüra oturan bolsak 2 ýyl mundan öňden barda bir zat bolan zady gurlaşýar. Ve şo examplelary men beripdim. Meselem neme diýipdim? Şo günüň dowamynda men mektepde öwrenen zadymy düşünürýän ejeme meselem ýa-da biologiyada geçen bir temamy aýdyp berýän ejeme. Ejeme bolsaň maňa ingliz dil kursuna gatnap başlapdy. Şo näme gramatika öwreneni aýdyp berýär. Oňsaňam iki hepdemin soň etjek zadymyz diýem dedem. Ay şol bir event boljak bola, biz şonu organize etjek bolas ýa-da olimpiada başy kampyna gitjek bolas diýip ve 2 ýyl mundan öňden bolan zat diýem dedem meselem bir men şo Young Global Scholars gatnaşamda gaty men üçin ütköşükdi ve gaty biziň team leaderymyzam gaty go bradamdy and she helped me learn a lot about myself. Ve men şonu prost şu ýerde goşdum, like, as an example, şu zatlary gürleşýär. Ve yani prost çay içmekden men aslında özüm barada da aýdyp berenim boldy. Ýöne neme diýesim gelemeňem. Hökman bir grandioz, uly bir waka hakynda gürlemek gerekkel. Ýöne özüň üçin möhüm bolsa, jana ýakyn ýürege ýakyn bir tema bolsa, şonu ýazanda ýam okujy okap oturan bilýär-de, şonun gowy täsir galar ýam kady. Başga sorak bolsa, bärde entek açylmadyk, ýöne iň uly temalaryň birem hemmekşem aslında birinji şonu soraýa Amerikada okuw tölegi finansy nädip yapmaly, siziň hemmeňiziň belki jogaplaryňyz aňsat, MIT girip bilseň okuw tölegi mugut bolýar. Ýöne hemme ýerem on ýalaklar, şon ýaly 5 artsan universitet we ýöne şoň daşyndan başga näme maslahatlar berip bilersiňiz, bir research eden bolsaňyz taşyjak wagtlaryňyz bar bolsa. Adam bärde
oku töle mut bolanok eger size kömek gerek bolsa mut bolýar. Hani Hawa dogry ýöne. Option. Bay derle o derecede hiç emes. Ha. Başga näme optionlar bar? Tapşyryjy okuwçylar üçin ýa daşar ýurtlarda da nähilek mümkinçilikler bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Men özüm esas şu men döwrüm şu wagt 8 üniversitet bardy, ýalňyşmasam bu wagt 10 ýyl boldy. Ýani need blind, başgaça ýani teni kabul et. Sen application eden matlara sen finansiýa eden hiç eden o. Geçen soňam 100% they meet your demonstrated need. Meselem täze Washington Brown Üniversitet ba, Notre Dame de Üniversitet ba, Washington University in St. Louis. Olardan daşary Needaware College'lar var. Olardan başgaça geçden 100% demonstrate needini diye yapıyor. Yönü geçmeğinde seni sen finansiya eden aferet diye. Şolara college'larda tavsiye bilesin aslında geçmek biraz kıyın bolýar yönü tavsiyeman galanan gowy. Başka men öz tavsiyelerem esas yankı MIT vardı, Yale vardı, Brown vardı. Onun daşary liberal arts college'lar var. Mesela Gettysburg College or International Colgate Üniversitet vardı. Şon ýaly üniversitetler bayağı başka tuition free college'lar var. Mesela Berea College or yani birden optionlar var yönü yani köpüsü yönü Needaware olma mümkün. Başgaça yani geçende sen finansiýadan ferät ýöne bir geçibilsen dolu çıkacagyny ýapýar. Daşary ýurtda meselen Bilken Üniversiteti var. Hökmandyň medallar ýokary SAT-iň bar bolsa, barly SAT-iň bar bolsa 100% içinli tuitionyň ýapyp bilýär ýa-da Bilken Türkiýede de birden gowy üniversitetler bar, Koç, Sabancı. Koreýada meselem Unist Kayist has belli. Şoňa meselem Kayistda 2 ýyldan bäri hiç ýyly meselem olimpiadada da gatnaşmadyk. Diňe SAT-ler bar, şoňdan geçen okuwçylar bar. Kayistda Unistda da şeýle ýalňyşmasam. Başka bir Singapur'da bir üniversitede meselem şoňa özüm taşapdym. Top 20 girýärdi, National University of Singapore. Olam meselem geçden dolu emekçilikden yapýar. Belirli kontrakt bolup biler, meselem 3 ýyl işlemek ýöne bu tarapyndan gyzganyp bilersiniz. Şolaň üstüne ýene-de käbir Amerikan üniversitetleriniň başga ýurtlarda kampuslar bolýar. Mysal üçin NYU'ň Abu Dhabi'de kampusy bar, onsoň Carnegie Mellon'nyň Katar'da kampusy bar. Şolar hem ýani kategori financial aid, stipendiýa kategori berýär diýip bilýän. Şolary göz tutup bilersiňiz. Ondan başga-da ýene bir ýol US'de köp kişi misal üçin community college'a gelýärler. 2 ýylyny community college'da etýärler. Sebäbi community college usually has amatly bolýar abeşni üniversitetlerden we soň özüniň 3-nji, 4-nji ýylyny üniversitede transfer etýärler we şeýdip bakalavrny misal üçin 4 ýyl üniversitede seredende has ardan görüşdi edip bilýärler. Soňam yani kampüste wagtyň işlemäne köp mümkinçilikler bolýar. Yani full tuition'y yaptyryp bilmeseňem, yani belli bir bolan yaptyryp bilseňem öz başda işläp şonu hem ýapyp bolýar. Ondan başga-da yani men özümkide şo köp diňe şo needs based financial aid offer etýänlerini gözde tutupdym. Ýene bir berjek maslahatym mysal üçin adamlar bilen tanışyňda yani köp türkmenler barda okuýarlar, şolar bilen tanışyň, haýsy üniversitetde okuýarlar, näde okuýarlar, soralaryňyz bolsa şolardan şolary gönükdiriň we yani gaty networking etseňiz köp zatlar öwrenirsiňiz olurda. Menem şu asıl başta diňe Need Blind'a apply etýän diýdim. Needaware menem tapşyrypdym. It is harder to get in. Soňam diňe need based scholarship'ler, merit based scholarship'ler bolýar. Meselem men
Kansas University, biram Ole Miss, University of Mississippi. Olaram full tuition cover edecek derecede scholarship'ları ba ve men tanışlarıma şu yerde okuyan Türkmen tanışlarım ve sonundan apşirite bilen beyrek öbür cover etdiler ya da işleyerler üstüne ve cover etdiler yani şu şeydip merit based edip ola ve aydışın yer Carnegie Mellon University of Qatar menem ona tavşırıptım ve go with me'din cover etdiler financial aid'ini ve hava dağıdığım aydışı yari Unist ve Kayist Kare'daki üniversitelerim go yapıyorlar scholarship'ları ya. O tuvalama yana hakikaten men bir bolya diyemiz yok. Bunu iyem ettiler. Yani Amerika'da Muğut Üniversitesi da bereye misal üçün bir yerden bir yer tapıptı şonu utoran Türkmen ama community college'lar utorp son Muğut bakalavra izin okanlarım kan garad networking dişmidel o temada ente gerekli tip olsa tanışmalı tapmalı o yollardan iyem geçenler ba şolong uğru boyunca nime vermeliler. Yani onun için iyem bir kil gerek doğrudan bir tanışmalı, rahatmalı, gözleştirmeli. Nida va kakim maqad beylek yurtlarda dam Hong Kong, Singapur, okan kan Kore'da hatam kan Türkiye iyem inni tereden oklarım kavat. Yani garaf iyem inni bilinýär diyecek bolýan. Öz aramyzda dam maňa ýetişseňiz men tanışlarımı nime dip bilýän ýani buların göni kontaktlaryny alyp berip bilýän. Başga inne sorag ýok bolsa okuwa taşyrmak hakda jemläliň şuýda belki wagtymyz azalandyr. Okuwda üstünlikli okumak şu temalara men sizden sorasym gelýär sebäbi özüm olan biri däl. Ýonunda eşkür ýene ştaýlarda aýlanyp ýör. Okumak diýemizde inni okuw üstünlikli okumak diýemizde bahalar rahatlar möhümmi? Misal üçün ýöne men öz taryhymy okap aýdasym gelip dur da şu taýda sebäbi ýananja ýerlenme bahalar möhüm däl Amerikada tejribe gerek zat diýen bolup kompýuterçik dostlarym bilen aýlanyp gördüm. Özümüm himik biolog soňundan doktorantura üçin taşyrýan bolan o taýda minimum baha 4 bolmaly eken, 3 bolmaly eken 4 üstünden. Menem baha möhüm däl diýip aýlanyp gördüm. Entegem Kentucky University of Kentucky minimum requirementlaryň birini nemetmesemem, yetmesemem bir gözden geçirdi application kabul etdi. Köp ýerde ýöne awtomat men applicationym ketilýär-de baha ünsürmenligim üçin. Şolar ýaly bahalar oňdaşyndan başga nämelere ünsürmeli okuw okap ýörkäňiz şo zatlar hakda pikirleňiz aýdaň. Birinçiden öz lokan ýalňysym perfectionist bolmany etmeýän çalışma meselem GPA 4.0 bizde 5 yani 5'in üstünden bizde 5.0 saklamak için biraz gereğini atma cevlerini okulyadı. Yönü öğrenmişlik şu mesela başka mümkünlükler gideriydim. Mesela yerine research edip olurdu ve research mümkünlüğümden bağlı yani hatta freshman olsam research edip oluyor. Ya da mesela bir sefer şu diyelim A saklama yani A'da saklama için bir sefer taşlayardım ya da ya mesela bize dekabrat mesela semester senterda başlayan olsa no yarın ahirine çenne sefer hiç ile ziyantı taşlap oluyordu. Mesela şu öğrenin uyanmışlık ona direkt belki mümkünlükler pedalaman çalışsın mesela PhD Sonluğundan PhD edecek olsam research öğrenmiyorum, research experience'ını bağlı ya da tersine sonluğundan işe edecek olsam ya da mesela CS okuyan diyeli. Birden club'lar rahatlar var, coding club'lar var ve hakiki real world mesela konsultant yalı bolup işleyen non-profitlerle mesela yani ödün ya mesela iş olsa sonluğundan maksadın iş olsa işe değişli işe kömök verecek rahatlarla yani dasından rahatlarla Müslümanı maslahat veren. Bir de mümkünçülük var köpsünü görüm yok yani solar mümkünçülüklerle ayakta durmak değil mi yani mesela
Kevin Künüşgülörü geçen son bilip kalyan. Şöyle yani. Bahalar mühüm sorunda. Sizin açısınız değerli. Näme çakolyanıda bağlı. Yani misal üçün eger siz soňra bilen PhD tapşyrjak bolsaňyz ýa-da özüňiz pre-med bolsaňyz onda bahalar gatty mühüm bolup bilýär. Yani ol orada da dedim. Iň esasy insermel dadyňyz meň pikirimçe yani bahalaňyz dälde çyndanam sapaga düşünmek we nirde nämäni ulanmalydygyny sapakdan öwrenjek bolmak sebäbi yani diňe sapaklaňyz şeyle kendi düşünmesem kava bahalan bolup bilýär. Ýa-da soňra bilen ol diplomyň alandan soň işlemel bolanda düşünmedik bolsaň kyn bolýar-da. Ýani neje kollandym şonu düşünjek bolun we oň üçin diňe sapaňy adamda mysal üçin daşyndan işlerem etmeli. Dawdyň aýdysýarlar research ýa-da internship ýa-da klublar siziň şu öwrenen datlaryňyzy çyndyrmyşdy. Ulanma, öwrenmäge hem mümkinçilik bopdur. Ýani şolam gaty möhüm we edebilseňiz ikisinem deňrek akitjek bolun. Ondan başga yani täze barlak görün köprek. Esasen mysal üçin men başlamdy. Hökmen himya okartawy okuvçy batmam diňe himya olimpiadasyna gitdim. Soň hökmen diňe himya okan diýip başlapdym. Ýana soň MIT'de esasen kompüter orada okayanlarken olan şalan täsirinde köprek kompüter sapaklarına başladım. Başta niyetim yoktu. Yani son gaty gıdıklı geldi ve şeyde AI'da double major'a öğrülük gitti. Yani diyecek olanlardım. Täze barlap görün ve gaty yani üniversitede okayan döwürleriň esasy şonýaly dürli datlary eksperiment edip görmek üçin gowy ýyllar diýip pikir etýän. Soň karýeraňyzda näme çyk bolýanyňyzy kararlar almaňyzda şu her hili datlary barlap görmek gaty gowy peýda eder. Ya soň ýanky düşmýärlik klublar gaty peýdaly köp adamlar bilen tanışmany soň networkingiňizi ulatmany we yani engagement üçin gaty gowy klublar maslahat berýän. Ja. Siziň aýdyşyňyz ýaly balance gaty möhüm. Yani 3.0'dan aşağı geçmeyecek bolmaly bolýar. Master ve PhD üçin ýöne 4.0'dan diňe goal set etmek hokmanlar. Şu ýerde 3.5 bolsa it's gonna be mostly fine. Ya da 3.8 bolsa şu 1.4 alanyňyz bilen aňyrda gatwyr neme bolmaýa, effekti bolmaýa we dawdyň aýdysýary şu ýerde balance etjek bolmaly. Sen şu bir hepdeňi belki sapaňa gider ýöne belki hepden belki şu klubyňa gider ýa-da researchiňa gider. Şu tarapdan balance etmek kyn bolýar aslında. Ýöne etmeni öwreneňizden soň work-life balance'ınızdan goal nemedya. Bir hili diňe sapa okanyňdan şu kluby nemedeninde klubydan dedim sen ýene işleýän ýene kod etýän ýöne still okaňok da. So bir hili birazjyk restalan ýaly bolýan. Şu tarapdan şu work-life balance'ın birazjyk nemetmeli bolýar. Bizinkide study life balance I guess. Ve şona men pikirimçe möhüm şoňa attention bermek because şu 4.0 etjek bolup men şu bir semestrimi biziň şu bir building biziň basementinde geçirdim office hour'a gidip ve şu semestrde soň gaterwet ýadapdym. So birazjyk şu balance regular etmek hokman gerek. Men soramady bu nigu soraňyz bilemek siz näme planlaýaňyz bolan internship baradaken gurrun görmediňiz diňe master ýa-da PhD nemesine şakaça men görünümde kim internship eden bolsa şu internship eden kampaniýasyna gutarandan soň köpsi işe girdiler. Internship siziň ýagdaýyňyzda nähilek? Benki long story. Men aslında Türkmenistan'a gitmeliydim. Öz sebeplim pasport sebepli. Turns out I can't go. Son için bu semester yani bu Thompson internship geçti. Ona direkt geçen summer
internship'lerle research ettim. Yani tutuş dağıttı, summer'da. Yep, I mean, if that can be counted as internship. Belki de yani ben başlamda gati research focused bolon deyip fikir ettim ve baştaki birinci summer'ımda MIT'de research ettim. Geçen summer Imperial College London'da research internship ettim. Sonra indi hazır birazcık industry nahilik göreye şodatlarım gıdıklanım. Sonra bu summer şu an Boston'da startup'ta internship etken ve şu anda çenli gati kılıklı ve yani gati koyu tecrübe oldu sebebi gödyetirdim de akademiya bilen industry'nin tafavutlarını ama ikisinin go tarafları var, ervet tarafları var. Indi o tayda devam eder mi? I hope so, yeah. Hava yani şu anda hadra çenli gati kılıklı ve yeah. Men birinci yılımı MIT'de research ettim because birinci yılımdan sonra beni staja alacak yoktur dedim. İkinci yılımdan sonra benim London'da oldum Energy Data Analytics Company'de internship geçiriptim. Asıl izne gidecek diysem gidip bilirdim. Ve bu summer'ım Data Engineering internship geçip durun. If they take me back, I'll go. Yani hali bilemok. Bolmasadım geçen yıl bolan internship'im go'du. So, nane tayar. Ba mena nima wagt olma. Ha böyle. Bu sizin iş tapma nimäňizlere taparsyňyz arkaýyn ondan şüphem ýok. Men bolsa Thomas Kanikul bolsa Türkmenistana gidip denjal malumkat ýadynda. Onun şonu biraz aýrmaly, onun soralama dowam etýän onu hälen bäri arasynda agdalyp geçe. Uý soraba. Bolun. Ha. Sizin inniki planlaňyz näme? Ýani GPS var, GPA bardy gurun etdiňizde research mi, PhD mi, iş mi, näme planyňyz bar we şoňa nähili günükdirýäňiz? Men swatça hopefully to get a job after graduation. Yani in the case Tom'sa goalum internship etmek almak. Yöne fangla ulen uletmal industry'da galma planlayan yöne onun yang bir yıl MIT'de master etmegen planlayan. Gati go soru ve benim kapsoru yani adım soru şunlar. Hazırlıkça yankayda şimyalık başta gati research focused'ım hukman PhD eden okuwu törpgani deyip kretyadım yani şu anda çani yani industry experience mem gati go oldu yani yankayda şimyalık industry'im go taraflar var eken de yani şu anda sadece kampanyamda işleyenlerim köpüsü şu an PhD'leri var gati öz uğurlarının ekspertleri ve şu tarafını godağında tutsam şu adam PhD'ni godağında tutyan yani belki bir yıl industry'de işlemden son yani haysi uğru konukçam barada has kop kıram olan son şondan son PhD'ni şol uğurda okap yani şol uğurda yöritalışıp özümü kamilleştirip ya şu atlıkça planım şeyde yani PhD'ni gati öğrenecek ya yankı dişimyalık şol bir uğurda ekspert olmak gati isteyen bir dadım ve ya Ya şunları plan etmek anfatel. Ön planım master'ım şu bir yılım tutup son yine master'ım edip son industry geçmekti. Benim master'ım bana bir yıl so I was just deneyin onum bahane bilen. Devam edelim. Bundumuz var. Olmadı. Ha, buradan. Halen var arasında adak geçeceğiz. Networking diye networking diye menem ayken tanışın olmalı yani. Belki birazcık yanlış düşünüyor. Onu şoňa nähili dogry düşünmeli.
networking tanış ne derecede möhümine internship etdiňe doğrudan bel ýarty tejribe bolsa ýartam şo taýda tanışlyk da doğrudan şu networking hakda birazjyk näde etdiňiz, näme etdiňiz, ýa peýdalaryny gördüňizmi, görersiňizmi? Networking hakda aýdaň tejribe. Men akademik settingde aýtmasam internship bolmady. İň bolmany iň berkejesi zat bar. Meselem ofisarlarda gitýän, meselem tiýedat bilen bolup biler, golaşýan meselem şeýdip soň ilk semester lab assistant position aldım, yani şo recommend etdiler. Ýa-da meselem universitetde eventler görnölýärdi, ya meselem pizza night diýip bar, pizza oýa professor oturýar, arkan näme soru bermeli, yani isle akademik, isle akademikden deldaşları. Başka meselem kayıp sapaklarımızda, meselem biyologiyamızda professor yürütüp daha da çağırıyordu. Meselem her hepte de 5 okutçumu ofisine çağırıyor. Oturuyan görüşen meselem belki okutçularla tanışan. Ya meselem şeydi bir tane tanışan dostum var ve meselem benimle bile izah olan. Meselem men bu yıl internship da tavsiyem yönü meselem bir zat görselür benimle paylaşırlar ya da bir position zat görselür. İn merkezesi like hükman birine benefit etmem del yani ya da parazitçilik etmem del yani just knowing them is also kind of useful. İlk ölen networking çok mühim ve köplönç bardany bilmeyen kapılarını açıyor. Yani o tecrübemden aysam ve mühim masalatım başta yasamayalık geldi networking etmek yani son birazcık perspektifim ütkedi esas yani ingo bercek masalatım intentional bolmak yani içinden hem näme urda sen komak gerek ve kim sana komak edip biler şonu goy analiz etmek ve son şu değişti adama ödünü tanıştırmak, olurdan sorularını sormak. O tecrübemden aysam esasen şu yankı soru PhD yesem kam ya industry yesem kam ya magistra yesem kam şu soru gati kelamda köp dadetti ve her uğurda giden adamlar bilen şu yürüyte şolardan reach out ettim ve coffee chat sonra şoların tecrübelerini, maslahatlarını dinledim ve hazırki internship'im aslında tapdım diysem bolar. Şu biri bilen görüşürdüm. Olam men şu startup diýse da tip ödvarda tanıştırıpdy ve şu startupda näme etýänlerini aýtdylar. AI for Science, AI for Scientific Discovery ve men olam eder şu men gyzyklanýan ýorum şu himýenerçilik bilen AI'yň birleşimi diýen ýaly gaty gowgabat gelipdi ve şonda şol aýdypdy da internship bolsa men sana aýdan da diýipdi ve internship bolanda tapşırdım, interview oldu. Men offer letter'im alanmaktım. Entak startup kampanya public'im deldi. Son şu offer letter alandan son bir hepde son public oldu. New York Times article da çıktı. Birden hemme kişi haberdar bolup yani diyecek olan dedim yan kaçışmayalık. Şu networking etmedik olsa mesela için o kampanyadan haberim olmadı. Şu bardanı bilmeyen kapılarını açacağım. Yani etseniz gati köp plus taraflarını görürsünüz. Ben gati antisocial biri. Täze adamlar bilen tanışmak gati kıymen için. Şoň için networking diýsene başlaýan ki birazcık. So as you can imagine, so far men gati nemetmedim, networking etmedim ve alan internship'imde networking bilen bolmady. But şu yıl gati kıyındı bana şu internship'i tapmak ve prosto şu research team'de oturduk ve başka ofiste oturan biri geldi prosto gürleş başladı biz bilen menem
I guess I was complaining. I don't know. Şu tema gurlaşır oturdu ve bulam aytı hem oldu da dedi bedem Ayşe stajyerovka gözde tudi şudi. Näme uğurda gözde yani var da dedi olam ha onna şuna edik görmüne edik gör şulara apply edik gör maňa resumeňe uğrat men öňümden bir da çyksa benim da derin resumeňe uğradorn da dedi. So like it wasn't intentional yani şu wagtda da mene de networking oldu ve aslında kömök değerdi. Yeah. Birim LinkedIn dadyňyzy updated goýun. Meselem, maňa bir kısan adam reach out edipdi. Meselem Jump Trading'den ýa-da başga da di show'dan. Gene satda bu ýyl apply etbilmedim, sebäp ýene de baýra gitmelim diýip şonýaly. Ben özlerim arasında size reach out edip bilir yani. Yeah. Sorağa. Tuğanıma öğren başarılıklı bu sanıyaz. Indi bu paňa ýetişýäli Amazon, Microsoft, Google ýaly şonýal kampanýalara planlaýan täzeli sebäbi ýam tejribeňiz bar da Londondan birim MIT bolsa şonu sorajakdym. My current internship in Meta data engineering. So if they take me back, I'll go, I guess. Yeah, hopefully. Men kem esasy gıpmanyanım misal üçin Google DeepMind etýän işleri yani men gıpmanyan orlarma değişti ya da Microsoft Research. Men esasy systems like low-level programming and performance engineering. Bilen gıpmanyan şu sebäpli ya like a hardware tarafdaky like Apple ya da like a trading tarafdaky for performance software. Soradan gaçmak üçin birinji adam boljak diýerim. Menem karierama demedi başladım. Imser başladım. Başga soralar. Men nimeni aýtja senen define etmeňi sorajakdym. Hani Türkmenistanyny tanışyşy bilen girliýär diýler. Bärdäki networking diýler-de. Şu bärdäki tanışyşynyň nämedigini bir düşünürseň Amerikada däl adamlar üçin Türkmenistanyňky ýalak düşünýärler, şonu kyn barda, şonu bir kefitlemesini aýtyp berseň, ýa-da aýtyp berseňiz aýtygym boldy. Aýtjaňam networking elbetde birinji bilen özüň qualificationlaryň atlaň dogry bolmaly, gowy bolmaly, dogry sincere bolmaly. Men özüm üniversiteden soň birinji işimi şu tanışyşy bilen ýemde şu kompaniýada işleýärdi we menem tanaýardy, özümi karakterimi dadymam tanaýardy, bahalamy tananokdy. Ondan şol içinden rekomendasiýa etdim, misal üçin şular ýaly ene gyzyklanýar, tawşyrdym onu gyzyklanýar, gowy kandidatlar zat diýip. Networking hokman hawa diňe maslahatlaşmany da gerek bärem ne tasadam şol taýdak şu pursatlaryň biri tanışyň, men bilen tanışyň. Özüm misal üçin Kakajan Kömür bilen birinji gezek gelemde 9 ýyl münden bolýardy enne. Inne PhD tawşyramda misal üçin özüm biologiýadan tawşyrjakdym, oň bilen maslahatlaşdym, farmaseutik ilimlara tawşyr, dermanat üstüne işlediydi. Menem şoňa tawşyrdym. Ondan diýeli bärden Bayram Saparow ol men düzmelenme meselesi menem hamala düzmede ya düzmeýärmakda ekspert ýalakdan ýöne şu adam gaty kynçylyk çekken ana şol men düzmelenme meselesi dep berdi şeýlerak bolsun beýlerak oňdaşyndanam ýene bir kitanak adama düzmelenme atlamy okutdym. Şoňalak şoňa da networking şolam tanış şomanida. Başka soralar ya goşak zatlaryny bagyrda. Men ýene soraýyn. Bu Türkmenistandan okuwçylar ýa-da daşary ýurtdan bolsa, indi sizi näde tap bilerler, sizle näde görüşüp bilerler ýa-da gada men bilen tanışsaňyz, meňe ýatsaňyz men ýazar nitdan ýöne gada me sizi nirden tapsynlar. Şo maglumaty paýlaşsaňyz, soň göni paýlaşarlar, habarlaşarlar ýa-da siz bilen. Hani biz taze yokmunna eger isteseňiz YouTube'un aşağına şu panelin aşağına e-maillerinizi ýazyp bilersiz ýa-da maglumatlaryňyzy näme paýlaşsaňyz
publicly paylaşıplar, şo taýdan silen habarlaşar ýaly. Oňdaşyna näme habarlaşyplar? E-mailden ya da LinkedIn'den yazsalar bolar. Instagram bolup biler ýa-da senlik bir social media, meselem Instagramda köpümiziň adyny ýazsa gönçük gerek, ýani ýalňyşmasam, ýani az family ady. Because we use that. Ýöne esasy LinkedIn-i maslahat berýän Türkmenistanda kan ullanylanyk, ýöne hemmesiniň hem LinkedIn accountu bar, indi bize de LinkedIn accountu açyň, aktiv tutun diýerler, bize mäder işe tapşyryjak bolsak şolaňyzda da seretdiler, zatlar diýerler. Türkmenistandaky okuwçylar hem LinkedIn hasaplaryny açdyrlar, gözlesinler, connect etsinler, hemmemiz kabul eder, netip bolsa, iňan taýdy belki şo bolar. Sorumuz barmka? Salam. MIT student обычно top 20 schools içinde işe startup vardı pikirini yarısı pikirini var startup öz startup'ın detne. Bu da Silicon Valley bonatam soru aynı. Men döwürmezsem gyzyklanýan MIT-de esasen gaty köp mümkinçilikler bar. Biziň şo entrepreneurship centerimiz bar we men şu şolaň program etýän engineering for entrepreneurship diýip gaty go mentorlary bar, gaty go resource'lary bar we yani MIT okuwçysy bolsaň köp plus taraplar bar, special fundinglere datlary apply edip bilýän. Yani uzak gelecek gözünde tutamda men gyzyklanýan startup başlamak bilen we şo PhD'nim şoň üçin consider etdim diýen ýaly, yani belli bir urda özümi kemilleşdirip şoň ýaly kampaniýa başlatmak ýa-da hat ýokary derejeli işlerde işlemek diýen ýaly. Başka soru barmka? Hem Arduna etken inte. Şonu etken. Startup. Gadama mine nusga bolsun diýip tapadyny görüň diýip çykardy. O şoň üçin köp sawur. Başka soru barmka? Wagtyňyz dolu, ýöne soru bar bolsa dowam etdiler. Online soru barmka? Instagramdan kim iderleýär Instagramy? Endiji industriýa gitjek, özüme gowy yetişdirjek, kämilleşem, soň PhD gitjek diýär. Indi ýan kaýdylan Amazon, Microsoft, Google ýalyp ýerlere gidip gowy näme industriýaň tamamyny alan adamlar akademiýa bararlarmyka? Täze Amerikada akademiýaçylaryň köpüsi akademiýaçylykdan çykyp industriýa gidýärler-de. Yani yankaçma köp adamlar bilen gürleşdim ve olan esas aýdan dady PhD ýetjek bolsaň, yani içinden bir urda güýçli intellectual curiosity bar bolsa, yani şol urda içinden gyzyklanýan bolsaň, kelläňde soralar bar bolsa, şoň jogabyny gözleýän bolsaň, PhD iň esasy ýol bolýarmyka diýen, yani industriden soň gidermi diýen soraň jogabym şomka diýende, yani industride iş ýaparkam şoň ýaly soralar kellämde dörese şol urda jogabyny gözlemek üçin PhD'ni consider eden we yani köp adam etýär, yani bilýän köp adamlarym bar şo industride nähili soralar möhüm diýip industride işläp şoňa göz ýetirýärler we şo soralaryň jogaplaryny PhD'niň üstü bilen gözleýärler, tapýarlar. Soňam şo PhD'ni götüren soňam şol urda esasy gaty ýokary derejeli bir bolup ýetişýärler-de we yani şol urda gitjek bolsaň PhD gowy bir ýol we şoň üçin consider etýän. Ben öz experience'ıma o diyen yok diyemezim. Yani geçen yıl işlenen kampanyamda Gatken PhD edenler eyyem vardı ve başkadan koleklerim vardı. Onlar her PhD'sini etmediğine master'ını ettiler, işlep başladılar ve kaverler evine PhD etmeni ettiler. To be fair, that's in UK. US'de nehir bilemok. Yani
men knowledge'um şol. Men gelme akademiydim. Beştiğin kutar oynuyorsun ondan görür. Kadarlı yaşlar bizim için en bir duysanmalı gün oldu bugün. Sebebi 5 yıl 10 yıl bundan ozan 5 yıl 10 yıl bundan ozan bu üniversitede okuyan yaşlarımız iki tek vardı. Yani MIT, Harvard diyse her kim için bir her kim için bir dream arzu olacaktı. Siz bunu bugün her kime görkezdiniz. Size bereketle demek ki işlerinizde, okullarınızda üstünlük. Hem de yani şu vize var adı aydıldı. Yani hakikaten seyretsen Dini Amerikan teritoriyasında 500'den köp studentlerimiz var. Houston'da 100'den köp ben şunu bilen. NU'den üniversitemizde ya böyle üniversitelerde onlar için size ne rekomendasyonlarınız eğer şolar dinleyen olsa ya da network üstünden yetirsek onun için Aşkova'da gidip vize almak gerekli ödeyeceğiz ve transfer edip oluyor. Doğru değil mi? Üniversiteden üniversitede. Şolara şu bir şu zatlar yetirilen yolun tapıp şu yaşlarımızda edilsin ki yani zihin ve şeyle hücud öğretmek yolun tapsak o olur. Son bir yeni bir gülkül zat network sistemasında önkü devri var adı aytınız. Men okan devirlerimde o Sovyet Soyuz sisteması vardı. Bizde bir slogan vardı da şeyli. Cennette cain olanın Medinstut'ta dain üniversitede dain olsun diyorlardı. O menden duşlar okuyanlar atanınız bile onu. Yani elhamdülillah hazır Türkmenistan'da da Katı Bey'le aday değil. Sebebi köp saatleri dinleyez, üniversitelere kapılar açıldı. Ovalardan gelen yaşlar var. Yani o da orada da okacak adam için yollar açıktı. Şu zihin olan adam. Ben özüm arkadaşlar ben küçük bir kumun içindeki karam çölün içindeki ösen çopanın oğlu çopan oğul ben. Ama Allah nesibesi bilen yine acı gayretiniz bilen her zat etip oluyordu. Size yine bir gözek minnettarlığımı bildiriyen yönüm bunu beyledi. Dine bir Hasan platformasında kalmasın bu zatlar. Eğer daha edebilsek Hasan'ın platformasında yankı network sistemasını bu şekilde bir her kim akses olar yale edip onu bilsek hem Hasan nemesi güçlenirdi hem yaşlarımız şöyle bir bu neticeleri edip bileceklerini göz yetirirdiler. Şunun için dışarı yurttaki üniversitelere de sizin veren mahsulatlarınız ya gelecekte şunu bir gayret edip bir short version'de Amerika'daki studentlerin arasında bir network kurup şu yerdekiler şu derece çağırabilseniz hasım olacak. Allah nazarında olun. Size alacağın geleceğiniz ama eylesin. Her gezek üstünlükte arzularımızı Allah kabul etsin. Berekellah. Köp sağ olun. Veren gururluğunuz için. Men ördümden ton oturdum. Benim doğrumda hani Türkiye gitmek ya Boğaziçi gitmek, ODTÜ'ye gitmek üstünlükte de Serdar Doktor Şarif ola mı ton oturun eken haydi. No, bizim doğrumuzda şotaydı yetilmeyen zatlar. İnniki yaşlar için tuvalımı hava. Yönemen yaşları diyeceklerdim. Biz olmadık olsanız siz olmayadınız da. Biz o yolları geçmedik falan. Yok. Olun. Türkmen'in aşağı gözlemesin. Bu sizin için bir başlangıç. Hani üstünlük değerin tek. Bu koyun maksatlarında da sağlaman yetin. Sağ olun bu önem geleniniz için. Hazır bizim 45'te inniki çıkış bilen devam edeceğiz. Şu an kofe ara kesmesi 6 mundumuz var. 15 munddu. 6 mundumuz var. Derden devam edeceğiz. Hiç hile gecikme yok. Sağ olun.
Hormatly mehmanlar, inneki çıkışımız bilen devam edelim. Okay. Hormatly mehmanlar, yuvaş yerleşelim. İnneki çıkışımız bilen devam edelim. İnneki çıkışımız çıkış edecek alım Ardıgül Oradova. Ardıgül 2019 yılda İstanbul'un 29 May Üniversitesi'nin psikoloji bölümünden bakalavr diplomunu alan. 2024 yılda Roosevelt Üniversitesi'nden Clinical Psychology Counseling Practice uğrundan magistrasını alan. Ödü Certified Alcohol ve Drug Counselor. Schwarzwald Northwestern Üniversitesi'nde medisinasında mental health professional bolup öz işini alıp barýar. Bugünkü çıkışı Türkmen diline bolsa da temasını bize İngiliz diline berdi ve juda uzun. Tema childhood trauma and its long impact, resilience, stigma and cultural perspectives in Turkmen society. Özüm tercüme et bilmedim. Google'dan soradım. Google aytdy çağalyk şikayetleri ve onun uzak möhletli täsiri, çydamlılık, stigma ve Türkmen cemiyetine medeni garayışlar. Arzuul Oradova, sahna sizinki. Merhaba salam. Bugün berdi bir dinlemene gelenim için. Merhaba salam. Bugün berdi bir dinlemene gelenim için hemen minnettar.
men ilkinci ýerde türkmençe çykyş edýän. Aslında öz tecrübemi Türkmençe paylaşasım geldik. Bu içine umumi nimede İngilizce veya Türkçe çıkış ediyordum. Ve bu birinci yerek bolyan için azıcık Türkçe, İngilizce, Orçça söz ulansam ya da yazan tekstime seyrettim. Kendim etmem, judge etmem. Ne için men childhood trauma barada gurlatsam elya, çağalık travması barada, yani psiholoji taydan travma barada. Sebebi şu adki görýän praktikamdaky çağalyk travmanın köplenç görýänimiz üçin size paýlaşasym geldi. İlk beren özüm barada aýdaýyn. Men Northwestern Medicine'de işleyen ve psiholoji fieldini eýem 10 ýyl bäri, yani okuw bilen, research bilen, publikasiýa bilen eden hemen hemen işlemene şu adam praktika bilen 10 ýyl opşy boldy ve yani organizerlarımın biri Aydırsyalı ve Pan Aydırsyalı master level clinical psychology ve counseling practice'de master level'da bolanım için aslında master level'da license yok. Clinical psikolog için Amerika'da havarınız olsun. Dine doktora level'da var. Clinical psychology okan olsanız ve praktikum geçen olsanız ona licensed counselor license alıp bilen ve şu an şun için teste tayin ettim. Ağustos'ta netip olsa onamalar ve sonraki netip olsa planımım doktorata gitmek. Ondan sonra belki yine bu senede görüşürüz sizlerle. Şimdi devam edelim. Publication. Ön bir kitapta bir chapter yaptım. Ondan sonra research ediptim. Transcranial direct current stimulation aparat var. Beni çala yani yengil neme elektronlar bilen stimülasyon edip şu pamidi gowlanırmak, yatkeşli gowlanırmak ya da çilimi taşlamak yani nemelerin üstüne research edip asistent olup işledim 3 yıllap. Şimdi gelelim asıl temamıza. Yani kaydışım yani ne için bir temanı sayladım, ne için bir tema var da aydatmeli. Esasım maksadım Türkmen kardeşlerim bilen ve Türkmen iyileşler bilen çağrılık travmasının nehili tesirlerinin bolyanını ve becerileri ve nehili öňüne alıp boljak, yani erwet tesirlerinin nehili öňüne alıp boljagynyň goraçy faktorlar barada gurun geçmek. Men şuňky gurun berjek zatlam esasy magistratura okap görkem eden internatura ve praktikamdan ibaret hem de şu Northwestern Medicine'daki bu da Northwestern Medicine'im Amerika'daki top 10 banitsalan biri. Şu nehili nimeler ulanyanımızda şolar paylaşasım elli. Men esası edýän işimde men işleyen komandamı täze gelen pasient bolsa biz aslında onlara client diýär, täze has humanistic approach bilen edýär. Yani bu pasient diyecek her kim düşünür yani. Ve şu pasientlere ya da bizak eýän ba pasientlere her 6 aydan beceri planını täzeleýär. Ve bize täze gelen pasientde bütün historiýasyny alýar. Mesela çağalıktan başlap, doğulan gününden başlap şunun içinde bolup geçen zatlara edýär. Hem medical tarapdan, hem psihologiya tarapdan, hem maşgala tarapdan. Ana şu integrated assessment and treatment plan edýän kişi men timimdaki men. Yani bar pasientler bilen guruluşmana ken wagtym bolýar, olaň historiýasyny öwrenmene ken wagtym bolýar. Ve şu taýda esasy görýän zadım men mesela 10 pasientden seredemde 8-ine çağalıkta bir travma veya kynçylyk ýagdaýy bilen garşylaşan bir adam örýän. Men ullara işler şu wagt. Yani 5 ýaşly çağalar bilen işler gördüm. Ve şu olar çağalykda başyna travma geçenden soň şu wagtky ýaşda mesela 30 ýaş we 19 ýaş we 70 ýaşyna adamlar bar. Şolaň durmuşyna şu travma täsirleri intäm görülýär. Diňe şu travma mı diýsek, ýok, sebebi kän dat bolup bilýär. Biz her zady, her faktory gözüne tutup bilendik. Ýöne köpsinde şu 80% diýişmeli çağalykda travma geçýär we şu täsirler durmuşyna negativ şekilde dowam edýär. Ve şu sebäpden şu gurrun beresimeli belki de Türkmen kardeşlerim hem şu taýdan bir zatlar öwrenir, öz praktikalar üçin öz praktikasyny belki ulanır diýip. Indi gelelim travma näme seredelim. Travma Amerikan psikologiyas
asosiasiyasyna görä travma ilhinç hadise, helakçylyk, jenayet, tebiî bedbahtçylyk, hyýanatçylyk we ýitýaly wakalara duýgu tarapdan berilen jogap. Yani dürli travmatik tejribeleri bizim bedenimiz, aklımız, bizim bütün bedenimiz yani biz akıl sağlığı, beden sağlığı deyip ayırıyorsa şu aslında beden hemmesini bir etip görüyor ve bizim bedenimiz fiziki duyguyu akıl taraftan beriyen reaksiyasını yani respansını seyrediyoruz. Ve şu travma şu taydan dörüyor aslında şu respanstan adam ne hele respans verse şundan çıkıyor ve şimdi biz hemen çağalım, bağlı, alıdasız, hevillik bir durmuşdaki bir vakti deyip seyrediyorsa, yani her çağ için önyerler. Hemen başından kıyınçılık geçiyor, yani hemen travma tesirlerine, yani negatif tesirleri durmuşumuzda devam edeyim deysek yok. Onun sebebine de sonra yine seyrederiz. İndiki slaydımıza geçelim. Azıcık statistikaları seyredelim. Global statistikaları seyredemizde UNICEF'in 24. yılda beren maglumatına çağalara karşı ceza yani ceza diyemizde hem fizik ceza yani urmak hem duygu cezası giriyor yani emosyonel kemsitmek, pes etmek veya çağı yığırıp çağın günahkarlamak hem şöyle giriyor. Onun dışında hem cinsi violence yani cinsi kıyınçılıklar hem girip biliyor. Statistikada UNICEF'in beren statistikasına 1,5 milyardan gowrak yani 3 çağadan ikisi şu başından başından devamlı şunyalı kıyınçılıklar geçiyor diye fiziki veya emosyonel veya cinsel kıyınçılıklar geçiyor öylörüne hem bulur. Yani ne hemen urluk gördük deyip biliyat hemen de ecemiz bir gayırıp gördük deyip biliyat hava yana şu çağa her çağa şu yani ediyen yani tapavutlamayı da ştel. Şunun için şu travma şeklini albiliyor. Ve 650 milyon gayız ve ayal yani 5'ten biri başından bir cinsi violence geçirip biliyor. Yani abuse, sexual abuse değil ya. Şun yani neme geçirip biliyor. Bu hem şu gayızın durmuşuna tesir edip başlıyor ve negatif şekilde tesir edip biliyor. Bu statistikalar bütün dünyada, her yurtta, her medeniyette, her ösen yurt varsın, ösyan yurt varsın, Amerika'da bile görülen statistikalardır. Yani fikir etmeyin Amerika bir medeni taydan, yani teknoloji taydan ösen yurttu, berden yadat yoktur programmalar, kenler deyip fikir etmeyin, berde de katıken, işleyen pasyentlamada katıken görüyoruz. Benim bir yıl Skoru'da işledim, hizmetde işledim, emergency room'da, suicidal çağlar veren işledim. Özne diyen beri söyleyen çağlar veren ve katıken çağı ilerdi. En küçük pasyentimiz 7 yaşındadı, görümde. Ben 21 yaştan aşağılardan işe gördüm. En küçüsü 7 yaşında ve şu 7 yaşına çağı gelenle ben özümü şeyle bir evet duydum. Şundan sonra şu tayda işlememezliğe karar verdim. Sebebi yeniler çağların başına gelen dertleri dinlemek. Şundan hem başından travma geçiyor. Käbirlerinin beyindeki kimiki maddeler disbalans bolan için hem şanya duyguları yaşatılıyor. Şimdi statistikalara seyredilmede göre beyleki sayda geçelim. Beyleki sayda çağlık travmanın tesirlerini belirleyen. Bu tesirler Child Trends deyip bir kurama var Amerika'da. Onlar çağların durmuşunu oğlanlarmak için olma işler alıp var ya. Ve şolam bellek geçen tesirleri, travma koyan tesirlerinin cognition yani an ediyen tesirleri, physical health, bedene ediyen tesirleri, emotions, duyguları ediyen tesirleri, relationships, atnaşık kurmağa ediyen tesirleri, mental health, akıl sağlığı ve behavior öğren alt başın. Beyleki tesiri varsa brain development yani çağlık travması, çağlıkta geçen kıyınçılıklar bizim beynimizin işleyişini hem ütkedebiliyor. Şu tesirleri bellek geçerler. Long term impact yani çağlık travması dine şovat bolanmasına tesir eden ok. Devamlı durmuşa tesir etmene devam ediyor. Yani continuously. Amerika'da dine child trauma denen ok. Onu hem adverse childhood experience hem değil ACEs. Yani ACEs denilen şu belli kıyınçılıklar hem içine alıyor. ACEs ölçüyor var test yani. Şu testte neme deyip çıkarıyorlar. Bunu medical yani
medical doctors yani doktorların eden research'ını 1990 yılını eden research'ını ACES'te 10 ballan 4 bal alan adamda depresiya yatkınlığı yani riski 3 есе köpülüye divaydı. Eğer onun 6 bal alan olsa onun şol adamın ömrü 20 yıl geçkalya divaydı. Ya bu kadar research deyip bilirsiniz yani bu research katı ulu research hem public health için preventative care için yani Amerika'da bir problemin önünü almak için kendi research yok. Aslında problemin çözmek için kendi research var. Şunun için şu public health'ta ACEs yani Adverse Health Experience nimesi açılışı katı ulu bir açılış olu sebeplerini seyredilenen için ulu açılış olan onu. Aslında travmanın uzak mühletteki eden tesirleri emosyonel yani duygu taraftan ve psikolojik taraftan eden tesirlerine şol adam depresiya keseli bolup bilýär yani riski artýar. Depresiyada adam dowamly gynanç ve umutsuzlyk duýgularyny ýaşap bilýär. Onu howsala keseli bolup bilýär yani dowamly aladet bilýär. Sebäbi şu travma başyndan geçen travma aslında beýindäki kimik maddalar ütkediýär. Beýindäki käbir merkezleri ütkediýän üçin şol adam postaýan riskde ýaly postaýan şoňa erwetdat boljak ýaly duýup bilýär. Onda şuna hem post-traumatic stress disorder yani travma sonrası stres keseli değil ya. Gönü tercüme ettim. Tercümesini tapmadım sebebi. Primo perevod ettim şunun için. Şu tayda travmatik PTSD yani post-traumatic stress disorder'da adam ervet düşüyor ya başından şu travma teveden her un başından geçen yalı böyle. Ol hem hosala yani devamlı aladı duymasına sebep olup bilýär. Ne fiziki tesirlerine seyredelim. Physical and medical tesirlerine, bedene eden tesirlerine aslında şular görülýär. Yani kronik kesellere sebep bolýar. Sebebi devamlı stresde bolan adam, devamlı aladet ýan adam ya da şu bedeninin strukturasynyň ütkenini adam kronik kesellere has riski köpelýär. Meselem ýürek keseli veya immunitetik keseli ya da kronik ağrılar çekip bilýär. Erwet düşler öýrenme üçin uyku keseli bolup bilýär. Şolar ýaly keseller hem görülýär hem de obesity yani semirepesine hem sebep bolup bilýär. Sebebi emotional eating disorder bolup bilýär. Ve ya da bedeni özüni goraýany üçin kileni yani adam horlanyp ýerde şo kile gidebilenok. Şoň ýaly täsirleri bolup bilýär. Cognitive impairmentlere ve seredemizde aňa nähili täsir edýär diýip seredemizde. Aňdaky yani ýatkeşlik, üns vermek, karar vermek meselelerine täsir edip bilýär. Adam karar verenler şu situasiýa riskini dogry düşünmeýän, dogry şoňa baha bermeýän riskli ýagdaýlarda ýanyş kararlar alyp bilýär. Veya bir zada ünsini verip fokus edip bir zat etjek bolanlar şonu fokus etmäne nimesi ýetenok, çirpeňesi ýetenok aslında şol adamyň şoň ýaly ýagdaýlar bolup bilýär. Aslında çirpeňesi ýetýär ýa-da içindäki bolýan duýgulardan ýa-da çirpeňesi ýetenok başga zatlara neme diýär we etmeli işini tamamlap bilenok. Şolar ýaly nemeler bar. Ýatkeşligi hem täsir edýär. Ýatkeşlikde aslında şu taýda bir beýniň merkezine onu hem bir sonraki slaýdda düşünürjek. Beýniň merkezine täsir edýän üçin ýatkeşlik keselip bilýär. Şolar ýaly täsirleri bar. Aňa indi özüne alyp barşy nähili täsir edýär seredelim. Özüne alyp barşyna edýän täsirleri adam konfliktli ýagdaýda agressivni hereketler edip bilýär. Sebebi şu konflikti ullokan risk yani üstüne bilemek dağaşak ýaly risk ýaly görýär we şonu agressivni alyp bar bilýär ýa-da bir aýa üstüne topuljak ýaly bolýar, şoň ýaly duýgular bolup bilýär. Veya meselem özüne alyp bar meselelerine seredemizde täze gatnaşyk gurmakda problema ýaşap bilýär, birini ynanmakda problema ýaşap bilýär. Hatta romantik söýüp gatnaşyklaryna hem problema ýaşap bilýär. Sebebi şu taýda özüni komfortny duýanok, özüni rahat duýanok veya gatnaşyk gurasy gelenok, täze gatnaşyklar gurasy gelenok. Şolar ýaly ýagdaýlar bolup bilýär. Indi intergenerational trauma cycle diýip bir terminologiýa bar, bir neme bar inglizçe. Intergenerational travmada şu travma diňe bir adama täsir edenok diýär. Şu travma adamyň inniki nesile geçirecek yani öwretjek zatlaryna bir täsir edýär. Yani bu cycle bolýar, bir aýlaga girýär.
Yani diýeli bir adam çağalykda travma ýaşady. Ularly o çağalykdaky travma sermedi hiç ýyly ve dowam etdi durmuşuna. Indi ol adam özü bilmän, şo özü bilenok, özü farkında değil diýdi türkçesi, unconsciously İngilizcesi. Çağasyna da meselem agressiwne şekilde hereket edip şonu peseldip gaýryp günäkerler meselem çağa ağaca dırmanya ağaçtan yıkılıyor, elini dövüyor ve ecesi diğer meselem özün günahkar münmen nälekeni ve şu taýda diňe fokus edýän zady eliniň dövülmesi ýöne çağın içindäki duýgulara fokus edenok üstüne hem barıp ona gyýar ýa sen günahkar diýär. Ondan soň çağın hem diýär, ondan meň başyma gelýän her negatiwny situasiýada men özüm günahkar diýär. Ýa-ni travma dowam edýär, sikl ve şonu bir sikl biri döwýänçe şu sikli biri kesýänçe şu intergenerational travma dowam etdirip bilýär. Şolar ýaly täsirleri bar. Indi geleliň travmanyň nörobiologik ütgürmelerine seredelim. Nörobiologik ütgürmelerini travma hipokampus beynimizdeki hipokampus merkezine ziyan verip bilýär. Hipokampus merkezi bizim ýatkeşliğe ve täze informasiýa öwrenmemize jogap berýän bir merkez. Şo taýda şoňa ziyan bereni aslında şoň funksiýasyny ýani işlewligini peseldiýär. Ol hem bizim ýatkeşligimizi peseldiýär, hem täze informasiýa öwrenmemizi peseldiýär. Bul hem akademikiski veya hünerde bizim üstünlüğümüze ziyan verip bilýär. Yani aslında ullakan zat näme bizim nememizde üstünlük akademide üstünlük bäşli okumak, o iş tapmak, o işte işlemek uly nemesi var. Türkmen nesilinde de uly nemesi var. Yani Türkmen maşgalalarına bäşli okumalylar. Yani mesela bir çağın başından travma geçti. Hipokampusuna ziyan eldi. O çağı istese de bäşli okap bilen ok, sebäbi fokus edip bilen ok. Şoň ýaly nemesi var. Hipokampus täsiri var. Amygdala diýip bir merkez var limbik sistemada. Olan bizim duygularımızı täzeden işlemek ýa-da işlewligine jogap berýän merkez. Aslında flight and fight response diýip bir populärny bir neme var. Köp adam şonu owarya bilemek. Men teoriýamdakylar psihologiýa edýänler şo responsa kän üns berýärler. Ve şo taýda şo amygdala merkezine bolup geçen neme. Amygdala berýän täsiri, edýän täsiri travmanyň şo amygdalanyň dowamly hiperaktiv şekilde işlemesine sebäp bolup bilýär. Ol hem amygdala gözeňizde postaýany işläp dursa, şol adamyň üstüne dowamly bir maşin, şol adamyň dowamly bir maşin kakjak ýaly bolýar. Şoňa duýgulardan hiç amygdala hiperaktiv bir şekilde işlänne ve ol atty uly stres öyle bedene ve kortizol gormonunyň dowamly döremegine täsir edýär. Indi prefrontal korteks edýän täsirine seredelim. Prefrontal korteks şo taýda bizim iň ýokary funksiýalarymyzyň, ýani maňlaýymyzda ýerleşýär aslında. Nime simple nime daýdamda iň uly funksiýalarymyzyň geçýän ýeri we şo uly funksiýalarymyzyň geçýän ýerine ýene-de nähili bir informasiýany öwrenmek, bir üns saklamak, karar vermek, ýokary funksiýalar jogap berýär we travma şo prefrontal korteksyň işleşini peseldiýär. İşleşini peseldiýär, bizim funksiýalarymyz peseldiýär. Şo ýokary funksiýalarymyz peseldiýär. Bir sonraki sereçeklerimiz olsa nörotransmitterler. Nörotransmitterler yeňilli aýtsak, yani simple way diýsek, beynimizdäki hemik maddeler. Ol hemik maddeler aslında serotonin, norepinefrin, dopamin hememiz iň köp eşlenmelerimiz, ýöne başgalarym bar, ýöne iň kän eşlenmeler şolar. Olar biziň keypimize, özümizi, duyuşumuza ýa-da depressiýal zatlara jogap berýär, ýani disbalans bolanlar. Travmada şol hemik maddeler disbalans edýär. Aslında serotonin diňe beynimizde däl, aşgadanymyzda da gatyken, aşgadan bilen beyniň arasynda bir bağ bar we şo serotonin disbalans bolanlar biziň sindirim sistemimiz işleşi pozulýar. Yani metabolizmamyza hem ziyan berýär. Bir sonraki sereçemiz adımız neuroplasticity. Neuroplasticity demek beynimizin özünü täzelemek ýaly bir ukyby bar veya täze situasiýada, täze ýagdaýda özüni şoňa uýgunlaşmak ýaly bir ukyby bar. Travmada şol ukyby peseldiýär. Yani ýa-da täze informasiýa öwrenemizde täze nöronlaryň döremegine, täze bağ gurmasyna aslında şonu peseldiýär. Ol hem bizim beynimiziň umumy işleşini peseldip bilýär. Bir nemede şo kortizol gormonu diýip geçdim häli. Kortizol gormonu
hypothalamic pituitary gland axis'te axis şo taýda döreýär. Şol biziň stresi kontrol etmemize sebäp bolan bir kontrol etmemize jogap berýän bir merkez. Şol travma bolan adam şo merkez hem hiperaktif bir şekilde işleýär. Kortizol gormonu, adrenalini meselem ýokary şekilde döredýär. Ol hem bizim immunitetimizi bastırıyor. Yani bizi bir topar keseli açık ediyor. Yani rak keselini hem açık edip biliyor. Yani rak keseli ne mi? Eğer immunitetin pes olsa onu yani seller dörep başlıyor bedenine köpülüp başlıyor. Şonyalı yağdayları eltip biliyor aslında. Travma, toksik stres yani baştan kıyınçılık geçenler şu toksik stresi hem sebep olup biliyor. Çat kurlayan olsam başlan kavat skorusu alayan gidiyen. Sorunumuz bağ olsa sonunun alacak mesele. Ne stigma edelim? Yani stigma neyme? Stigmanın özü aslında bir daha da karşı negatif bir düşünce, negatif bir karayışın bolmağı. Ve stigma bir çağın başına travma geçti ya da bir adamın başına travma geçti. Şoň aslında erwet gözlerden seyretmek, yani şonu kemsitmek, şonu günahkarlamak, şonu pes etmek, utandırmak ýaly zatlar bolýar. Ve şol adamyň gidip kömek soramagyna päsel bolýar şo duýgular. Veya şol adamyň gidip birine men başyma şuňa kynçylyk geldi bolen, näme kem diýmesine hem päs geçecek bolýar. Ve köp maşgalalar meselem birine bir zat bolanyny şona aýdanok, daşaryk aýdasy gelenok. Näme utanýarlar, ya aýyplarlar diýerler, ya da gidýär öz çağasyny günahkarlaýar. Şonda çağa kömek edenoklar aslında gaty uladyýan edýärler. Şo çağa ýene hälim aýtdym, şo duýguny özüne alýar we diýär. Men başyma erwet zat gelenler, men günahkar. Ona men şunu zaslujit etdim, I deserve this dip krediýär. Şo konsekvensler, rezultatlary. Şol aslında gownem edýär we stigma hem community'de bolup bilýär, hem yani community tarafından stigma edilip bilýär, hem bir belli bir gruppa tarafından stigma edilip bilýär. Indi Amerika ösen ýurt diýär. Amerikada mental health dep her kim gaýyrýar, her kim näme diýär, bir funding var diýerler. Indi funding şo wagt ütgedi, öňkäli kanal ýöne ba intem ve şo taýda hem Amerikada hem stigma dowam edýär. Men pasientlerimde görýän adam, sen çağalykda näme üçin gidip kömek almadyň diýen. Näme üçin sen anaňa gidip kömek almady diýende, meselem gidip liçenýallyňmy, gidip näme bir zatlar etdiňmi diýse, ýok etmedik, men ejem sermedi ýa-da men ejem hakymken gollaw görkezmedi ýa-da utandym ýa-da başga çağalar maňa nähili sereder, meni normal edip kirederler, men olar ýaly edip kirederler diýip şo sebäpden kömek almadym diýerler. Yani stigma intam görünmäne dowam edýär ýokary derejede sen ýurtda hem. Ne gelelim inlik saydymda. Çağalyk travmasyny becerilerine seredelim. Aslında her çağalyk travmasyny bejeride esasy zat şo travmaň nämedine düşünmek, travmanyň nähili täsirleriniň bagdyna düşünmek ve şol adama yani özüni safe yani hopsuz duýup biljek bir gurşaw deretmek, şoňa gollaw görkezmek, şonu bolşy ýaly kabul etmek, günahkarlaman, judge etmen, yani utandyrman, kemsitmen. Sebäbi biziň başymyza gelýän zatlary biz kontrol edemzok. Awa käbir ýagdaýlarda özümizi kyn ýagdaýa goýup bilýär, ýöne köplenç kontrol edemzok we hiç kim özüne erwet dadynyň bolanyny islenok. Şoň üçin şolara şo trauma informed care diýilenler şo ýaly gollaw gurşaw deretmekdir. Ondaşyny hem cognitive behavioral therapy var, yani CBT kän ulanylýar. Aň we özüň alyp barış üstüne işlenýär, aslında sen pikirleň üstüne işlenýär. Sen edýän hereketleň üstüne işlenýär. Yani şo da CBT'de aň özüň alyp barışyň we duýgularyň baglanşygyna seredilýär. Sonra trauma focused CBT var. Ol hem esas travma üstüne çuňurluk bilen seredilýän bir näme, terapiýa ýagdaý. Ondan soň play therapy, oyun terapiyasy çağlarda kän ulanylýar. Biram EMDR var. EMDR hem eye movement desensitization reprocessing. Yani hipnoz ýaly, yani hipnoz state näme öz stateňizde bolanok, nähili öz nämeňizde şu wagtky nämede bolanok, başga bir näme geçýär, state of mind. EMDR'da bolsa şu wagtky ýagdaýda, şu wagt here and now
işleyen ve travmaları terden yaşayan ýaly şoň üstünden işleýär ve duýgularynyň üstünde işleýär. Yani barmak öyle şey gözüňizde nemede bilýärler diýem zärdem. Ondaşna hem resilience yani çydamlılık. Türkmen perioduna feredemde yaşayışı okuyup çıktı. UNICEF'in web saytından terettim. Yaşayışı okuyup döretmek için şu her nime resilience yani yaşayışı okuyup adam onunla dolanak. Adamlar onu onun üstüne işlep ona üstüne nime koşup şonu güçlendirýär. Aslında onu güçlendirmek için maşgala gaty uly rol oynayar. Maşgala gaty möhüm rol var. Ona hem indiki saytda yürüte nime teretçek. Yürüte görüngeçek o arada. Şeyle hem holistic approach yani pol nime adamın tutuşlarına feredilýär. Yani mindfulness meditasiya, onun sunat, saf terapiyası ve beden terbiye aktiviteleri hem kömek edilýär. Onun dışında hem şeyle derman da yapıp bilýärler. Olar güçlü ýagdaýlarda. Şu resilience dedim. Resilience'de travmanın aslında adamın berýän jogaby ve şu adamın berýän jogabyna aslında şu kynçylygy bir ösmän mümkinçilik ýaly görmesi ýagdaýyna ve şu kynçylykdan en az şekilde negatif täsirleri görüp geçmeyene resilience diýilýär. Her çağa travmany meýde şekilde ýaşanyp diýip aýdyp geçdik häli. Azajyk çaltlaşaýyn. Şu maşgalan nimeti gollawy gaty uly sebebi maşgala şu resilience adama özüniň ýekidäligini görkezýär, gollaw görkezýär. Eger-de gaty nime travmanyň täsirleri gaty ýokary derejede bolsa, meselem depressiýa zat nime diýen bolsa, professionallardan kömek etmene hem kömek edilýär. Almana hem kömek edilýär. Türkmen maşgalasyna resilience faktoryna teredemizde it takes a village to raise a child diýerler. Yani bir çağany ösürmek üçin oba berek diýerler. Hakykat şol. Öz çağama özüm şonu gatygy nemede duýýan. Türkmen maşgalasyny gollaw we kömek ýokary derejede. Hatta komşular, dogan arnaşlar, dosýalar kömek edýär. Ve Türkmen hikaýelerini, rowayatlaryny, ertekelerini görýän nemelerimiz, gahramanlar kynçylygy aslında ösmäni mümkinçilik ýaly görüp, şondan şonu ýeňip, ösüş ýaly nime, hatgy karakterler ganyp geçýänini görýär. Ol hem biziň Türkmen maşgalamyzda şu öwredýän nemesi kynçylyklardan geçmäni, şu ýaşaýyşy ukybyny ýokarlandyrıp, özüni ösürmäni bir mümkinçilik ýaly görülýär. Indi käbir zatlary geçjek, sebäbi wagtyda nemetjek. Awa. Nime? Indi yani Türkmen maşgalasyna resilience ýokary bir şekilde diýdik, ha? Hawa Türkmen maşgalasyna gollaw, gurşaw ýokary şekilde. Ýöne käwat näme bolýar? Käbirlerimiz hem ejelerimiz hem neme diýip geçenler, başymyzdan kynçylyk geçenler neme diýenler? Batty baýdanlar. Ay meňem başyma geldi. Hiç adam bolmady ýaşap görn. Menem normalny boldum. Ben hili bolmadym. Senem başararsyň, senem geçersiň diýerler. Aslında şol ýangyş. Sebebi biz şoň ýaşaýan tejribesini keseldýär, kiçeldýär. Yani görmezden elýär ýa-da şoň nemesiniň wajyny däl, wajyp dälini aýdýar şo taýda. Ýöne olar şoň üstüne bir nemetmek, aslında şoň üstüne bir işlemek gerek. Hemme özümizde seretmeni, biri bize bir gatýany kynçylykdan geçýärdiňine şoňa azajyk wagt berip bir şonu dinlemek gerek, şoň ýagdaýyny düşünmek gerek ve özüň günäkär ýa-da men sana aýtdym şeýden bolsaň şeýle bolmazdy diýmek, nime şo zatlary etmenel. Ondaşyna hem meselem confidentiality esasat Türkmen maşgalasynyň gaty gowgullygy we gurşawy gowy kömegi gaty ýokary. Amerikada maşgalalarda işleyen pasientlarda onyalı gollaw göremek, käbirlerine ba yani ýene-de nime köpsine onyalı gollaw, onyalı support ýok. Ýöne näme confidentiality? Meselem sen gidýän daýdaňa bolan sen başyndan geçen kynçylyk aýdýan, ertesi bütün dogan arnaşdan şo kynçylygy bilýär. Indi sen şonu aýdasyň gelenok, indi kerek. Confidentiality diýilen zat ýok. Onuň her kim reaksiýasy her hile kolp bilýär. Aslında şu zatdan sizinle azıcık işlemeli biz nemedip. Şonu bize bir şonu paylaşanına başka birine aýtjak bolsam, şonu ruhsat almaly. Ede men şonu aýtjakdyr nip öňünden aýtmaly. Ýoksam adam soň özü paylaşyp gelenok. Ol hem aslında adamın yani resilience faktoryny yani ýaşaýyşy ukybyny
aslında ters tarafı hem öwürlüp bilýär. Yani paylaşadı gelmän. Inni recommendations and collaborations opportunities şoňa seredeliň. Aslında şu prezentasiýany etmämiň sebäbi we türkmençe etmämiň sebäbi şu türkmen kardeşlerimiň, türkmen ýerleşlerimiň mesela psixologiyada kan bir nime ýok, bir informasiýa ýok ýa-da psixologiýa barada mesela şu hat nime çuňur informasiýa berýän resurslar ýok. Şoň üçin paylaşasmeli. Eğerde kim sorawa bolsa sorap bilir. Türkmen kardeşlerimiz hem gelecekte bile collaborate işleri training edebilirler, ona edip bilir. Ve Türkmen kardeşlerime mesela şu taýdaky muallimlere ve şu taýdaky enatalara yani ece kakalara, terbiyeçilere hem training bermeni bolsa, ona hem kömek edip bilerin gerek bolsa. Şonu paylaşasım geldi. Inni bolsa soralarını alayın ve soralarını almakam sağlıklı nesil için sağlıklı çağalar gerek. Sağlıklı çağalar için bizim travmanın negatif faktörlerinin önünü almak, şonu koruyucu faktörleri köpeltmek biz için mühim. Sağlıklı nesil için. Şonu edetim ben de böyle. Sağ olun aytgan. Gyzykly maglumatlaryňyz üçin. Indi şu türkmençilikde mesela çağaň hasam üstüne yani qyqlanýan gowumlaryň mazat ne ifade etseň lälik etmek diýip ammada. Yani şu ikisiniň ortasynda yani lälik etmek bilen siziň aýdýanyňyz hasam beýleki tutap şu orta ýoly barmy? Var. Esasy orta ýoly boundary. Yani granitsa goýmak. Hawa biz çağamyzy lälik etmem gerek. Sebäbi çağamyzy gowurýar, gow adamy ösmetini isleýär. Şoň üçin gowluk isleýär dogurdamy bir gowluk isleýär tirgak ýalňyşlyk bilen travma hem edip bilýär çağany. Hemmemiň başyna gelýän zat hiç kim perfekt däl. Hemmemiň ýalňyşlary bar. Menem käwat goýurýan. Şoň üçin informasiýa bilsemem käwat goýurýan çydamak. Çynmaýdyn. Ve şu sebäpden granitsa goýmak yani. Gowma ýagdaýlaryň sana bir zat boldymy? Sen özüňi agyrtdyňmy bir ýerine ýa-da what's wrong with you demek yerine what's wrong with you diýsek aslında travma ýol açar. What happened to you diýip soramak. Sana näme boldy? Näme üçin beýle boldy diýmek we şoň ýaly innikedek şey agaja dyrmyşdan ýykylyp bilersiň diýmek. Şoň soňuçlaryny görkezip bilmek. Esasy. Mene bir sorum. Käwr mysal üçin şowur maşka diýetsen iki çağa bolýar. Käwr adam ýa travmadan tapa galyp pas ödünü ösürýär. Käwr adam ýa kaýsyşary lälik trakýa hasam beter aýtam. Ýüzüň ýetýär-de. Oň arasyndaky näde deňaramlylyk, näde görmeli? Inni iki çağda bir maşgalada ötsede, iki çağa dowlanyny öz temperamenti bilen, harakteri bilen dowlýar. Yani genleri bir, yani her çağan alyan gen derecesi, yani prosenti ütköşük. Hem her çağa öz temperamenti bilen elýär. Ondan biz diýek meselem iki çağda bir maşgalada ötse, iki meýdeş ispitaniýa aldy, terbiýe aldy. Ýöne üçin bular beýle diýär. Aslında biz meýdeş terbiýe berbilen bok. Meselem oğlan bilen gyz çağın arasynda biz aýrat edýäs. Oğlan çağany köplenç gowurlýar gyz çağdan. Käwatam hakkylar gyz gowurýar. Gyza garşy ýumşak bolýar, oğlana garşy gatrak bolýar. Ejeler tersine bolýar, köplenç. Her kim şoň ýalyýamak. Nime isključitni ýagdaýlar bar, ýene köplenç şoň ýaly bolýar. Şoň üçin terbiýesi deň bolan aslında teredemizde. Ve birinci, ikinci çağın arasındaky rol tapawutlary bar. Mesela birinci çağa has paylaşınca bolýar, ýerinden biri gelýär. Yani çağı inni öz ýerini saklamak üçin, orunda saklamak üçin maşgalada sacrifice edip başlaýar, özünden zat edip başlaýar. İkincilälik çağı bolsa, aha, men eýem taýyn zada geldim diýär. Maňa sacrifice etmek gerek däl, lälik bolup bilýär. Şoň ýany nemeleri bolup bilýär. Doktor sağ olun. O prezentasiýanyz üçin. Mende bir soru var. Ve Amerika'da esasen uq tarafta edilen ilmi işlerde posttraumatik stres sindromu barada Amerikan veteranlarının şu Koreýanda veteranlarından başlandı bu. Yani esasen Irak kurşundan soň köp derecede ilmi işler edildi sebäbi
katı bir ilginç bir kak simbiyoz yalı bu kesel dargattı. Yönümün diyecek olan sorum şoň yalı çağ travmasının uykusuna ediyen tesirler barada ilmi işler edildi mi? Biz işlerde Down sindrom barada işlep ettik. Biz tekast edildi o iş. Yönü yani in general söylesizin önümüzden işiniz bilen bağlıkta näme diýip bilýäňiz çağanyň o sebebi hipotalamus barada gurrun berdiňiz esasen uykun merkezi o ýerde. Siz şol işiniziň üstünde kak rekomendasiýa hükmünde uykunun bir praşyk nemesi barada aýdyp biler misiniz? Ne efekt nime uyku falan güne nimem yok, tecrübem yok. Yani vaat etmedim. Bir research vaat etmedim özüm. Research'e hem şayet bolmadım. Yöne literaturada qatkan research var. Men magistratura okap görkem. İstesen istemesen qatkan okumalı bolýan artikellar. Sebäp kendine nime paper ýazýan. Aýagallyna paper ýazýan. Ve hatta şul nime prezentasiýany bile goýamda insanlar resource hem goýupdym. Şona hem öňüme kän çykdy ve ýa-ni aýdyp geçende täsir edýän faktorlar diýemde uykuny hem goýdum, ýani uyka hem täsir edýär dip. Şo aslında researchlerden gelýän näme. Üstüne kän research edildi. Şoň PTSD nämesi bolup bilýär. Eger uykudyň PTSD de bolup bilýär, kän depressiýa zat bolsa-da şo nemelerde de hem täsir edip bilýär uyka ve uyku keselleriniň aýry hem bölümi var DSM-de. Yani diagnoz edilenler yani ona karşı rekomendasiya bermäne de sebäbine seretmeni aslında. Ol ilk bilen fiziki mi? Bize gelen pasientlerde biz ilk bilen git physical exam ettir diýär. Git ilk fiziki hem gormonlaryň barlat, endokrinologiýa gormonlaryň dogry mu sen? Hemesi yerinde mi, balans mı? Onuň başka kesel bamy ýokmy şoňa seretdirýär. Soň уже terapiýa, yani behavioral health seretdirýär. Ve kavat terapiye kömek etmese ya da gati yukarı derecede olsa derman psikiyatrlar derman yapıp berýär. Kavat nime Illinois'da men Illinois'dan gelen Illinois'da doctor level psychologistler derman hem yapıp bilýär. Şolar derman ýazýar. Ýöne derman bilen terapiye bilegidenne, sözel terapiye bilegidenne gati gowy rezultatlar el alyp bolýar. Ben iki tane soru soracaktım. Çocuklukta yaşanan hani fiziksel ihmal mi, yani ilgisizlik daha travma çok bırakır ya da hani duygusal? Siz ihmal diýňizde neglect İngilizce Yani doğru değil mi? ilgisizlik bolýar da. Awa. İlgisizlik neglect bolýar İngilizcesi. Neglect edilene çağ aslında duygusuna da neme diýär? Emotional hem neglect edilýär. Emotionlaryna hem yani duygularına hem erwet täsir edýär. Sebäbi çağa attachment bolmaly. Çağalyk wagtynda ejesi bilen ýa-da başga bir caregiver bilen şoňa seredýän bilen attachment gurmasa bütün durmuşuna şo täsir edýär. Adam soň çağalykda ýaşaýan attachment problemlerinden hem ulalany meselem süýü nime bir bilen meselem maşgala urjak bolsa da şonda problem ýaşap bilýär. İşde biri bilen dostat boljak bolsa problem ýaşap bilýär. Hatda işini dowam etdirmekde problem ýaşap bilýär. Başgalar bilen nime gatnaşyp bilenok. İşe gidende gatnaşyp bilmeseň Amerikada esasanam işte gatnaşyp bilmeseň kän halanoklar. O sebäpden ikisi bileýär. Aslında iki hem neglect hem emotional neme bileýär. Tamam. Barem sunumyňyň başynda birer terk etdiler diye bir kitap goýupdyňyz. Ol nähili baglanşygy bar diýip sorajak. Ol men şo taýda bir chapter publikasiýama başyndan neme dementia başyndan geçen bir neme bir hastaň durmuşundan ýazan experience barada bizim şonu ýazmana kömekleşdik. Ol men bakalavr okap görkem ikinji kursda men hem şonu nemeden bir neme. Zoom'dan gelen bir soru. Down sindromlu çağalarda ya da ulu yaşlarda travma nähili effekt edýärkä? Şeýle klientiňiz barmydy we bar bolanyna nähili supportlar bolupdy, gollawlar we travmany ýeňmäni başardylarmyka? Ya-da şeýle bir waka eşitdiňizmi? Down sindrom nevrologik bir nemesi bolan üçin bize gati nemedenok biz hawa biz seredýät, biz terapiýa tarapyna seredýät. Ýani şo imine Down sindrom bilen işleýän psikologlar we licensed counselorlar var. Men tecrübem yok. Kän olara nemem interesim bolmadığı için yani
Ona kan nime cevap verilecek gel. Yani eğer resource zat sorasalar resource paylaşıp bilerim. Bağlama. Gatko çıkış var. Köp sağ olun. Gatı informativne men kirimçe gatı kan adama kömek eder. Men ýonuşdaýda berilen soralardan özüm öň veteranlar bilen işlen soň veteranlar jmaga tora berdi. Veteranlar barada men 10 ýyl işledim Martinez'de veteranlar bilen. Şoň üçin PTSD olarda gatı prominent, gatı kan esasy ýadymy 90%-ine dadına bardır oşlara gatnaşanlar. Ine şolarda insany akşam ýatyrylmadygyň sebäbi nightmare bolýar. İngilizce nightmare diýilýär. Şol öňkü bolan travmalar ýene de gelýärdi, ýanky birini öldüreni uruşdy ýa-da bir o taýda çağlara datyp ýörürler. Şoňa zatlar gaty kän şeýle pasientler boldy, şol men çağany bilmän öldürdüm diýip men öňümde ağlap bir hili ýene de şol zatdan geçýän ýaly oňa flashback diýilýär, daytime, emma akşam şol düşünýärse nightmare diýilýär. Ine bular üçin birji FDA approved derman var, oňa Prazosin diýilýär, ol go işleýär. Ýene bir dat var, onu men bu datlary diň informasiýa üçin diýjek bolan we bize dinleýän adamlar kändir, belki birine kömek eder. Men pikirimçe şu täze bir belki aparat täze bardy, bir oglan gaty nightmare var eken, şuna bir ödünden bir dat tapypdyr. Nightmare bolany adamyň pulsy gaty ýokary bolýar. Onu şuna sagat Fitbit ýaly bir datçyk neme döredipdir. Şo puls обычно puls 70 saat volt, 75 volt normal hasaplanýar da şo puls ýokary 90'a da barany ýa-da birden üýtgese şol neme vibrasiýa edip başlaýan eken adamy o ýöne polno ýöre nokta adajy ýöre adamyň nightmare'si bir ýyl aýrylýar da ýene de uka gidýär. Şol aparat gaty go diýdiler ýöne men soň şonu bir çykdymy cover alyp bolýam diýip şonu bilmedim. Onuň ýene de birje komment edeýin ýa-da bu da kömek eder ýa-ni sebäbi bir maşgalada iki çağı bolsa şular nähili başga bolýar diýip nemetdiler. Birinciden aýtjakladym men öýdümde birje balnoy bir pasient bardy 54 ýaşynda. Gaty anxiety bardy, depressiýa, hemen panik ataklary bardy. Maga diýene gidip bilen okda akşam 11 bolýança. Muňa inni şol posttraumatik sindromyň reasony munna bul adamda maňa aýdyp berdi. Çağaka jigiti bar eken, bilmedim doganymy jigitimi. Jigiter we dokuyan eken, öýde 4'lük 5'lik alýan eken. Kakasy jigiti bilen kan wagt geçirýän eken, şu uroklaryny etjek bolup, emma bu adama hiç wagt bermeýän eken kakasy. Onuň men ýa ýürüýte ikili galýadym diýä. Şu kaka men bilen oturup uroklar etmek üçin ýa muňa neglect diýilýär. Gaty gowy düşünürdiňi ýöne esasy bir zat var. Ene men ödüm liçine şonu professordum, men mentor professorumdan toradym. Sebäbi ödüm şonu näçe pikir etsemem şonu haýsy erwetke, haýsy hat güýçlükkä diýip pikir edýärdim. Neglect mi ýa abuse mi? Auditoriýadan soral nähil pikir edýäňiz? Bot fiziki abuse diýdiğin çağa urulsa erwetmi ýa-da çağa wapşe üns berilmese men pasientim ýaly. Bot prosto öz pikiriňizi aýdyň. Yo ikisem erwet, ikisem erwet, haýsy has erwet. Abuse, neglect has erwet. Şoň güýçi neglect'in. Gaýtam şo çağı men çağany urmal diýip aýdym ony ýöne şo ikisini deňeşdirdi. Neglect'in erwetligini aýtjak bolýar. Bot neglect ýene bir 13 ýaşyja gyjaga seretdim. Bir Jemile öz çykyşyňy darkym dody berin. Yine bir jada aýtdym bolýam. Yine bir jada aýdyn. Bunu öýdüňiz okarsyňyz diýeni. Parenthood'un 3 tane görnüşi var. Bunda dissertasiýalar ýazylan. Birini authoritative diýilýär. Birini authoritarian diýilýär. Birine de
Birine de all allowing değil ya. Şu yankı all allowing yani leğelik fredilen deyip ayttılar da Türkmençe all narsist yalırık çağalar bunun adamlar döreye authoritarian and authoritarian şu men aydanım men näme diýsem şonu etmeli al o da erwet onu çağalar yankı men pasientim ýaly bolýar emma authoritative уважение bolmaly çağa da ýa-da emma gorkmaly. Ana şunu ödüňiz belki gerek bolsa okarsynız ýöne belki peýda eder. So sizin authoritative diýeňizde ya da authoritarian diýeňizde aslında şu tapawdy biri gorkuzýa, beýlekisi bolsa boundary oýa, granitsa oýa. Yani sen şunu etsen şu bolar ya da men 1 2 3 diýemde şu aktivitini beset ýat. Şol aslında boundary oýmak, granitsa oýmak gaty saglykly we iň gowy parenting style hataplanýar. Şon ýaly jemlemde bir näme aýdasmely? Aydın. Jemlemde meselem rak keseli, ýürek agyry bolanyny gidip doktordan kömek isleýär, dogry dämi? Ay borlay senem bitti. Rak kesel, hola rak kesel bolýar, rak kesel bolmadyk ýaly gesip görsenem şeýdik gez berdiýem de. Şoň üçin çağalyň başdan geçen kynçylyklaryna, travmalaryna hem üns bereliň. Ay plan dat bolly, ola gesip oňa dat bolmady diýmeli. Gayret edelim, ştaýdan iň ula alyp biljek tapamyz şo bolsun. Thank you. Sorajaktım onu ben sen el çarpılandım. Sonra. Yine yani Türkmenler supportive maşgalalar diýip aýtdyňyzda şonu tejribeňiz sebäpli aýtdyňyzmy ýa bir şo Türkmen maşgalasy barada Türkmen maşgalasyny başga bir jemgyýetiň maşgalasy bilen deňeşdirýän stadiýat barmy? Yok, Türkmen maşgalasy bilen başka maşgalany deňeşdirýän stadiýat barmy bilemok. Onu önem etmedim. Yani öz tejribemden seredimde men Türkmenistandan öldüm. Türkmen maşgalasyna ejem kakam Türkmen ve bärik şu durmuşa çykdym, okuwalym, şeýdik geldim. Aslında Türkçe de okap görkämem. Mesela gidip Türkmenistan'a tomasym Türkmenistan'a geçirýärdim. Aslında Türkmen maşgalada öz görenlemem, öz ýaşan community'mde hem goňşular, men ejemem kakamam işleýärdi. Bütün ömrünü işlek geçti ve men meselem doğanım var. İkimiz çağlıkta meselem ecem olmasa komşu hem bize serederdi veya doğan arnaşlar mama men serederdi. Naharın getirirler, bir zat bolanı, kynçylyk bolanı komşular hem gelip nahar zat getirýär. Şo taýda sport uly. Ve bu diňe men nemem experience'imde, diňe men tejribemde däl. Daş teoremdäki hem Türkmenler tejribesi ve şu wagt Amerikadaky pasientlama seredimde, klientlama seredimde görýän nemem olarda on ýaly gollu gurşaw ýok. Şoňa deňeşdirdim. Biram özümizim we Chicago'daky ýaşaýan türkmenler çekýän kynçylygy ýanymyzda garnaşlarymyz ýok. Hem käbirleriň garnaşlary bar, käbirleri has nime lucky. Käbirleriň ýanyna garnaşy ýok we başga ştatlarda ýaşaýar we meselem çağalamyzda seretmäne ýa bir zat bolany şoňa gelip seretmäne, kömek etmäne, gollaw etmäne nime ýok. Adamlar ýok. Meselem benim gidip doktornatura kapım ele şu an hatta girmene mümkünçülüğüm var yani yanımda çağıma seretmene gollaw bolmadığı için sebäpli şu an azıcık pauza aldım ve license'ıma fokus ettim yani. Bir example'ım şol. Köp sağ olun. Bana kapım. Aragul köp sağ ol beren eden çıkışınız için. Biz umuman tasa bolup Türkmen jemgyýetine psikologiýa we psikiatriýa berilýän üçin azy sebäpli doktor Jemile ha kürsümiz her ýyl açyk. We siziň hem işiňizde usatlyk bilen doktoranturaňyzda bizim elimizde näme kömek bolsa bilemok gyýdyňyza seretişmelem bolsa kömek eder galma doktoranturaňyzdan juda gydykly gurrunlar berdiňiz. We nesip bolsa dinleýijilerden hem size ýüz sorlar diýip umyt edýän. Inniki çıkışımız Dr. Jamila Fields özü üyesi bun ve şonuň üçin hem bize jemläp bermegini aýyş etdik. Özü Dr. Fields hakiki doktor. Hakiki doktor, ýa-da mene meýleki doktorlardan däl.
Türkmenistan'ın Lukmançılık Üniversitesi'ni bitoran ve nevrologiya bölümünde rezidenturat neden 2010 yılla University of Missouri Kansas City'den doktoranturatını alan ve şol yerde PhD'sini alan ve şol yerde psikiyatriya uğrundan rezidenturatını neden ve asistan profesör bolup işlen. Ödünün Fields Consulting LLC'de hususi klinikası var. Klinikası bilemek doğru mu? Private practice dil İngilizce yönü. Dr. Cemile staff psychiatrist bolup mental health crisis bed at forensic setting California Healthcare Facility'de staff psychiatrist bolup işleye. Bunun teması delusional disorders. Dr. Cemile. Tamam. Gurnayan saňyz men bir komment ýerli arzuwul oraz we size eger mümkin bolsa link almak isterdim diye ýa-ni Down sindrom soragy barada. Okey. Avat Instagram Zoom'da bolsaň arzuwul orazwan LinkedIn'den tap bilersiň ýa-da Instagram'dan jotaýdan habarlaşsaňyz öz jogap berersiň. Bu bir temamız var. Delusional disorders. Olur mu? Eşleyen. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Şu. Ştayrak. Bolar. Ya bir de işleyen. Bunu işleyen yoratamız. Yok ben bakıyorum. Okay. Tak. Delusional disorders. Bir gıdıklı tema aslında. Bunun nereden gelip çıkýan, nähili bejermeli, nähili diagnoz koymaly şu datlar barada gepleşeriz şun. Men şunky çykyşymy filologiýa ilimläriniň doktory, türkmen dilini ösdürmäge uly goşun adam Tağın elde Täçmuradow meniň kakam şuna başlayan. Sebäbi bu ýaşap ýören bolsa, bu aramyzda bolsa şu ýyl 95 ýaşardy. Bizim şu çıkışlarımızda da begenerde men gatşat boldum profesör Yazmunum akazvytsy tanayan eken kakamy, ona da men gatşat boldum. Ol akademiyada kän ýyl işledi, hemem aperialda okutdy, belki aperialda okanlaryňyz belki tanaýansyňyz. Ne delusion'a geçýär? Delusion bu näme? Men obычно bir
Keisten başlamanı görýän bir haftadan başlamanı ýöne oňa bir açyk köprek boltalar, onu men bilmedim şonu size soňundan aýdaýmasam. Men bu hasany ýa-da derejä gaýdyp çykaýyn. Bu hasany men 23 ýaşly orta oglan maňa düşdi. Orsça bilýän eken, orsça gepleşip başladym oňa bilen. Aslında gatykan orsça gepleýän hasalarym ýokdy. Bu oglan bir näme social media influencer diýämi şo gepleýänler bar internetde zatda. Şunu bir şunu öýüne barıp, ýanky bir küçgedek öýüne barypdyr, ýanky kortlaryny kesipdir, telefon kortlaryny öýünden telefon alanyna, telefon işlemeli ýaly kiçinine giripdir, birda bişirjek bolupdyr, bir gedek şokoladly nemeli şokolad bilen gül alyp gelipdir. Oýdym, akazatsy muny tanany eken, soňundan muny bu da gaçyp gidipdir polisiýa jaň edenne. Ne şeýdip, bu onuň ýanky followerlaryň arasyna tapyp, şoňa meňredip, sebäbi otkritkada adyny ýazypdyr şo güllü gelenne. Emma oýdan hiç açyny görmeýänler. Onun bir oglan şeydip ýanky followerlaryň için ona milyon followery bar eken. Jorat bilen followerlardan ýanky keşfini tapyp, adyny tapyp polisiýa beripdir. Muny onuň tutuk edýärler. Ne tutuk edenne biz onu men ona teredenne men şoň doktory boldum. Men bilen orsça gepleşende gaty ýumşak bir hili bir normal gepleşen ýaly boldy. Emma men interview geçirilýän ýere girdimde onu saldat ýaly durup gepleşemedil, telegraf stil ýaly, tapsym başga adam ýaly boldy. Onsoň men ýanymdaky bir psikolog bilen bile görýär pasientlary. Sen diýdi, şu diýdi, sen adyň näme diýdi, oň adyny tapsym başga psikologyň adyny sen diýdi, şu diýdi, ogluň gyzy boldy diýdi, sen aktyň boldy şu, men siz barada hemme zat bilýän diýdi. Onsoň men bizde faýly bar da, onuň bu aýal kim, atlaryny aýdyp oturman ýöne bu aýal kim diýsem, şol influencer aýalyň adyny aýdymdy, ol diýdi ana bulamaya женщина diýdi, ýöne häzir oňlan hiç gatnaşyk ýok diýdi. Onuň ejetiniň adyny bul kim diýenne, ejetiniň adyny aýdany, ol ejetiniň ady bilen kakatynyň adyny tutup aýtdy. Bular diýdi, şu iki adam diýdi, men enem atam diýerler özlerine, ýöne bular men en atam däl diýdi. Onsoň şol ýanky interview rooma girenne daş töweregine teredip şol recording edilýän kadip onuň näme sorasyň 90%-ni soraglaryň I cannot answer that question. Men o soraga jogap berebiljekler. Men onu häzir aýdybiljekler. Ine şuňaly gysgaça ine şu häzir men düşünürsiň bu näme üçin beýle nireden gelip çykdy? 23 ýaşly oglan. Ine delusion diýdigi näme diýdigi? Bu bir adamyň özgördüp bolmaýan bir zada ynamy bolýar. Gaty güýçli ynam ýöne muny ine mysal üçin size häzir şu kağıt, şunun yüzü ak değilse, o da sana delusionlu adam yok bu gara. Harpları ak değilse, sizem yok o Ferit, bar oturanlardan hemmesi yok o ekran ak, Ferit'e bir değilse. Hiç onu demedik olmayan, şunu convince edip olmayan. Yani şeyler strong, şeyler güçlü ınam, yönü yanlış ınam. Ana şoňa delusion diýil ýa. Ortaça 35-45 ýaşlylarda bolýar, ýöne 18-den 80-e çenlen bolabilýär. Gördüğüm oňal case'leri. Ýöne delusion bolany, bu delusional disorder hökman bolmaýar. Bu bir ruhy keseliň bir bölegi bolabilýär. Şizofreniýa ýa-da bipolarny keseliň bir bölegi bolabilýär, simptomy bolabilýär. Şoň üçin esasyny delusional disorder bolany olar gaty bir kän bolmaýar. Olar gaty bir destructive bolýar-da, gaty bir ziyan getirebilýär. Ýöne olar delusional disorder bolany ol bir 1000 adam ýa 2000 adamdan birini bolabilýär. Ýöne näme? 1000 adamam gaty bir kän elde şeýle dämi?
şizofreniya bipolar ýaly keseller 100 adamyň birine ol hasken bolýar, 100 adamyň birine bolýar. Onun üçin onda da men şu delusional disorder barada şunu gurrun etmegimin sebäbi ilk başta da men bize bir topar case'lere aýdyp bererin. İlk başta şu bir delusion'un başlanýan wagtlary gatyken bolýar. Onun egerde biz şonu düşünüp doktora, psihiatra akitsek adamy çaltyrak liçeniye başlata, näçe çalt başlata, beyne şunça da az period ýa. Ine udoklygym bir hepde de näçe ýyla çekip bilýär. Ine delusional disorder näme? Teredin, delusional aýtdyk nämedir? Şeýlemi ol bir inanç. Delusional disorder bolanna bir ýa-da bir näçe delusion bolýar ýanky ýaly ynam bolýar. Ýöne bir şizofreniya ýa-da bipolar keseliň bir simptomy däldi, aýratin bir hastalyk bolýar, ruh kesellerden. Ýöne muny hiç adama absolutno siz şol adam menne hastalyk bar diýip pikir etmeýär. Ine şu iň erwet bir zady ruh keselliň iň erwet zady şu. Adam diýär mende hiç zat ýok. Gaýtam size samsak diýärlimi diýär size oňa bir sende bir hastalyk bar, men seni doktorak diýen niýsem, ol size bir kelläňe näme boldy diýip aýdy bilýär. Şaňytmy? Impossible to challenge yan kaydında atlarımız. Gıynantak da delusional disorder, birce delusion olsa da daja şizofreniya bilen bipolarny keseldenim kawat şun liçi neme becerilmesi gaty kyn bolýar. Kawat gaty resistant bolýar. Kawat gowy mejerläýär. Ol bilemmi beýnide bir gaty kän himiki maddeler var, ýaňa maýdyk geçdiler. Onun hiç bilip bolmaýar. Haýsy hasta bir 5 günden gowul gitjek, haýsy hasta näçe 5 dermany çalşyrsaň bir aýdan şonu da gowuljak däl. O hiç haçan bilip bolmaýar. Şizofreniýada näme tapawudy bar? Delusional disorder bolanlar. Şizofreniýadan tapawudy, şizofreniýaly adam munyň delusionun başga bir näçe başga simptomlary bolýar. Of course, конечно, şizofreniyada da olaryň düşünjesi bolmaýan menne kesel bar diýip. Haçan size bir adam barıp menne şizofreniya we hakyky şizofreniya adam size barıp ýanyňyzda doktor bolsaňyz menne şizofreniya bar diýse, значит, onda уже şizofreniya 10 ýyl boldy. 10 ýyla goly уже näçe doktor oň bilen işledi, näçe zat enatasy kömek edip şeýler bolýar. Şizofreniyada esasy funksiýa ýitýär. Adamın zaten düşünceden başka da insight yok birinciden, ikinciden ol delusional disorder da bolýar ýöne hallusinasiýa bolýar zat gözüne görünýär ýöne ol azrak hallusinasiýa esasy eşitýärler bolar, ses eşitýärler esasy onuň adamyň şu her günkü funksiýasy ýitýär. Näme diýdigi? Öz arasaçylygyna tereden o geyimleşigine bir topar nemeler var, bir hapı hiç ona üns veren ok. Ondan barıp bir köçelerden hem daja o musur ýaşyklardan hem dadal on hiç pikir eden ok şol etmelerler şonu. Ýogsa öýünden ahar bolmagan mümkin. Ondan bular ýöne becerilmedik case'ler diýen men size. Sebäbi becerilse olar обычный adam ýaly bolýarlar eger derman go kömek etse. Şizofreniya adamlar şizofrenik otizm diýilýär. Bu autistik däl bi, otizm diýip diňe üýdi bara diýilýärler. Diňe üýdüne naharjyk bolsa, bir ýatmagy ýeri bolsa, başga hiç adamlar men barda näme pikir edýär, ýa bir adamlar bilen gepleşmeli, ýa bir maşgala duş, ýa menim şu tak barmaly, oňal hiç oňal zatlar ýok ol şizofreniyada. Delusional disorderda oňal zatlar bolmaýar. Adam işem bolup bilýär, näme maşgala bolup bilýär, duşuşup bilýär, dogunlarynda şýary bilen. Kawat bilmersiňiz de oň delusionanyň bardygyny. Haçan şonu düşünýänçäňiz. Ondan ýene bir zat bar, şizofreniyada delusionlar bizar bolup bilýär. Bizar diýdigi bolup bilmejek zatlar bolup bilýär.
Delusional disorder'da ol bolup bilecek zatlar. Nedir men size düşünüreyim onu. Yine bir zat var, yankı delusional disorder bolanma, şu delusional başka bir depresiya, ya bir anxiety, ya bir başka bir simptomlar bolmayma, şizofreniyada ol bolya, ken bolya. Inni bizar deyilenle misal için şizofreniyalı adam delusional bolanma, yokurdan ya biri gelip diye ya bir şu kosmический kosmostan biri gelip men beynime diye çip koyup gitti diye men şoň için niye men hemme adam o kavatırlar pikirlerimi diye. Oňaly ol delusional disorder'da oňaly bizar bolmaýa. Ol hakykatdan boljak zatlar misal için men diye ayalym ne bir balinoçtaýda da bardyr diýdim onam bir uly gospitalda işleýärdi. Bir hatda bir 40 bilen 50 arasynda ýaşlary şol ayalym meni zäherlejek bolýar diýen delusion bardy. Başga hiç da işläp ýör. Uly balnitsaň bir nemesi ýokary adamlarynyň biri işläp ýör, ýaşap ýör. Ayalym meni zäherlejek bolýar. Ayalym gelip aglaýar men ýanymda şuňa kömek edeň, bugün näme boldy? Men muny görýän bir näçe ýyl ýaşadyk diýip. Onun delusion görýänmi? Şizofreniýa 18-19-20 ýaşda başlaýar. Delusional disorder ýa-ni aýtýyşyma diýär, bular soňrak başlaýar, 40 ýaşa goly başlaýar. Adam siz biri bilen 20 ýyl ýaşasaňyz birden şey diýip başlasa, siz näme bolýar diýär. Başga hiç problema ýok. Başga näme dönkýärli. Ne dopamin bilen glutamatyň balansy ütüýär, ýani şu böleklerde men muny gatyr neme durjak gelip taýdy. Beyniň şu böleklerini. Nişlon görünüşleri barada neme delin psihosly hastalary alsak, bu delusional disorder barada aýdymak, prosta psihosly hastalary alsak şu nähili распределениýeti bolýar şu delusion type'laryň. Paranoid persecutory delusion. O barada häzir köpräk aýdyp geçerintide case'ler bilen bir hatken bolýar. Eger şizofreniya pasientlerini alıp görseňiz, bularda где-то 85%-ni şu paranoid and persecutory delusions bolýar. Delusions of grandeur bolýar. Bu näme? Grandios diýen tödde, bir uly, важный bir gaty VIP ya bir beýleklerden ýokary zatlar edebilýän, ýa beýleki adamlardan ýokary görünüşi, gepleşi edebilýän zatlar, şoňa delusions of grandeur diýilýär. Bu Amerikan bir aýdymçysy var, şoňa aýdýardylar, ýöne onu bir zat var, delusion of grandeur adam görseňiz şo köplenç bipolarny keseldir. Delusion of grandeur ol diňe özüne bolýan näler delusion. Bolýan näler diýmeň, bolýa ýöne şol köpesi şolaň bipolar keseliň bir bölegi bolýar. Ay bu taýda umuman men aýtsam bolar, Kanye West'e özüňiz bilen gepleşeni Trump'ın ýanyna men şoň dosty, men hemmeden gowy, men dip şeýle gepleýär gerek. Şonu onu даже delusions of grandeur diýip onu aýdýarlar hemme ýerde. Liçeniýetini geçirenden soň bipolar özüm aýdýar, bipolar keteli bar diýip bir hil artistlere şol bir açyk modada bolupdyr, men ruh keteli bar diýip, mene bipolar bar diýip bir hil şonu bir neme diýip aýdýarlar. Käsi onsoň bir modna diagnoz boldy bir hili soň wagtda. Ine şu ikinci yerde durýar diýjek bolýarna. Bu şizofreniyada da gaty prominent delusions of grandeur. Olar gelip men hemme bilýän, pikir edýän zatlaryny bilýän zat. Ol bazar bolýar da, kim kimiň pikir edýän zatlaryny bilýär. Olar şeýle hakykatdan hem şeýle. Onun olar dangerous side var. Misal üçin biri seretse size olur sebäp pikir edýär, siz ol siziň pikiriňizi bilýär diýip pikir edýär. Onun şu meni maňa depre ýetirjek bolýar diýip gaty köpüsi baryp atak edýärler, türme düşýärler. Gaty ken şeýle. Onun erotomanic delusions, somatic delusions bular like 5%, delusions of jealousy 7%. Ýöne bular gaty-gatykly delusionlar eger aýdyp bolsa şeýle. Delusions of misidentification 2,5 kalanlarım var. Religious delusions var. Adam pikir edýär, men bir dini, gaty uly dini figura
men şu adama влиять edebilýän, men Hudaý bilen gün gatnaşygym bar, şondan men adamlara bless edip bilýän, bir şey dip ol religious delusions bolýar. Indi delusions of jealousy'den başlaýaly, ha, gıdıklı delusion'dan. Indi şu bir yöne gatı destructive bolýar. Jealous aklına gavanmak şeylermi? Her bir gavanyan adam ol delusion değil, elbette. Bunun görýäňiz mi? 2 где-то 200.000 adamdan bir adam. Bu gatı redka yöne şu delusion bolanyny bu gatı destruktivni bolýar. Sebäbi adam hakykatdan inanýar. Ayalym ya adamym ya da bir gowurýan adamym şu başıma bir wepal edýär. Hakykatdan inanýar. Delil tapýar şoňa. Delil tapýar. O taýda ol bar eken, ýene bir zat bar eken, ha o taýda nime berildi? Onuň bir adam, mysal üçin Amerikada hemmekşi bir heýkeredek toluşa doğru däme? To düştü. Häzin şo arasy boljak bolýan şo beýleki adam. Şoňaly özü üçin şoňa delil tapýar öýden. Şeňelmi? Adam, к сожалению, barıp öldürübemilýär bu ýagdaýda. Muňa Atella sindrom diýilýär. Hakykatdan näme üçin ayallarda bu erkek adamlardan kän bolýar, average onset again 40 years. 40 ýaşlaryna bolýar. Bu da AI generated bir adamy meňde oturmaň, we falan mı kadip. Neme bu adamda görseňiz gaty bir aýaly belki ejetilen gepleşip oturanlar bu bolýan, gaty bir şoňa gahary gelip otyr, ýene de bir gepleşýär biri bilen ne şeylermi? Ne bu da Atella'ň özü, bu Atella hemmeňiz bilýänsiňiz, bir aýalyny oğudan aýaly bolýar, ony özü bu uly ferkerde bolýar şeylermi? Ondan kiçirek ferkerde barıp aýdýarken aýalyny gedýär, göz gyzdyrýar da, muňa aýalyny gedýär, başga biri bilen bir wepaly gedýär. Bu da barıp onu boğup öldürýär. Boğup aýaly ölmäkäde Atella günäkär dälýär. Şoň üçin Atella özüni öldürýär. Şoň üçin bu sindroma Atella sindrom diýilýär. Erotomanic delusions, ýanky men de birinji aýdan case'im bar. Ana şonu şol oglun 20 ýaşly orta oglun. Şol pikir edýär ýanky influencer meni söýýärdi. Şeýle hakykatdan neme bar? Düşünje bar. Şu meni hakykatdan söýýärdi. Howmy? Ondan bular baranyny ýanky adam geň alsa hem şun geň alýar, bu meni söýýär diýip şeýle pikir edýärler, görýäňizmi? Ýanky oglun şol şokolad tat baryp Valentin gününe ýanky aýalyň üýüne baryp girýär, aýna bir zadyny döwüp kiçinne girýär. Sebäbi şonuň pikiri bar, şol aýal meni söýýär. Nahar bişirjek bolýarmy şoňa näme? Onuň o da jorasy bilen gelýär. "Uy, sen joraň bilen geldiňmi?" diýmeden, "Ýok, gözüň gelermi kan öýtdim" diýip aýdýam şunaňa. Şeňelmi? Onuň bu ýagdaý näme danger näme bu ýagdaýyň eger misal üçin biriniň ýanyna baryp delusionly adam, ol adamyň ýa aýalyň ýan ýollaşy bolsa, ol bir hili ona helsen ol bärde gaty uly problemi bolup bilýär. Şeňelmi? Sebäbi ol bir hili beýleki adam gatyldan teredeni onu ol aýal misal üçin "Ýok, men wapşe tanamok" diýse, o inanmam bolmaýar. Şeňel şeýlere. Eniştaýda bir Declaran sindrom diýilýär muňa bu French neme şunu birinji ýadan adam ýa-da melancholik erotic diýilýär, I guess fransuzça. Eniştaýda bir famous figuralar bar. Derejik geçeyin. Şu Britaniýanyň monarhy 36-njy ýylda aradan çykan şu bir aýal şu Buckingham Palace'yň öňüne baryp durýan eken, haçan şu terederkä şu hakykatdan inanýan eken şu adam meni söýýär diýip. Ine şu erotomanic delusion bular bir Elizabetany bilýäňiz bu 20-nji ýylda aradan çykdy. Bu ine şu park şu Elizabetaň aýnasynyň görünýän park eken şu. Şu parkda bir Amerikan adam şu delusion bilen
şu tayda bar bütün ömrünü diýenýaly, ömrün däldir, belki bir näçe ýyl şu tayda geçiripdir. Şu haçyn körtünü açyp şol tereder, şu meni tüýýär diýip şuňa delusion bar eken. Şu tayda da ölüp galypdyr görgüli şu parkda. Onun bir John Hinckley'nin bilýäňeti, bir Judy Foster bile erotomanic delusion, şu Judy Foster meni tüýýär diýen muny düşünje bar eken, düşünje däldi, şu delusion bar eken. Şoň üçin şu öýüdüniň güýjüni görkezmek üçin Reagan atýaby. Reagan ölmän galýa, fortunately. Ine bir de prosta bir after şu ruh keselliğin şeklini çekýär. 1943-nji ýylda şu şekli men gat haladım. Şoň üçin size de görkezýär. Näme erotomanic delusion bilen bar hassa şu aýar. Inni paranoid and persecutory delusions. Bir has kan duş gelýän diýdik. Bu näme? Bir men özümem gaty kan adamy gördüm, şu imенно delusional disorder. Bular işleýär, mugallim bolup işleýär, ýene bir zat bolup işleýär. Ýöne bular pikir edýär, şu adamlar men barada gepleýärler. Adamlar maňa irwetdat, maňa göz gyzdyrýarlar, maňa irwetlik etjek bolýarlar. Käýagdaýda da persekutory meni öldürjek bolýarlar diýip. Bu gaty kan duş gelýär. Delusional disorder'da da şizofreniyada da bir paranoid personality diýip eşitdiňiz. Ana şonu da ol braçyk mähkirak formasy, nemerek kiçirek formasy bolýar da o. Olur adamlar hiç bir yere barany hiç tat ýeýenoklar, hiç tat alanoklar, beýleklerden täbäbi şonu uje ýa-da herlenen datlar bardyr, ýa doga bardyr, ýa ýene bir dat bardyr diýip şo gözlerler, şoňaly curse, evil eye, spell, bu şoňaly bolýar-da. Bu siz özüňiz oňaly belki adamlar görensiňiz, daşarda dark neme garaçky giýýärler. Ine bir paranoid persecutory delusion bar ýaly şu adamda men göwnüme şuň bolup otur şu body language bar. Ine biraz case'ler aýdyp berin. Özüm bilýän adamlarym şular. 35 ýaşly türkmen aýal, university teacher. Şu üniversitede beýlek mugallimler gruppa bolup men barada gurrun edýärler, meni işten çykarjak bolýarlar diýip. Gynansak da büýük şizofreniýa boldy. 38 ýaşly türkmen aýal men maşgala meni öldürjek bolýar diýip ýan kaýtşymýar hiç ýerden hiç tat ýenok. Bu da men öz bilýän adamlarym hiç ýerden hiç tat ýenok, alanok, padarçyka berildi alanok. Ine maşgala barany her kim ýa elýalyk berilýär, olaram alanok, alsa da zyňya bir paketde salyp. Ine 42 ýaşly Özbekistanyň bir adam bir yankı parkovkada duran maşinlaryň faralary göz ýaly buňa görünüp şonu Obama goýberdi, şolary maňa seretmäge, maňa näme diýen şoňa Obama informasiýa bermäge diýip hemmetini bar näme diýär maşinlaryň döwýär hemmetini. Ine ýöne buňa stoň şizofreniýasy bolýar bu adamyň. Bu soňky men aýtdym ýa-ni size. Ol hospitalda işleyen adam. Somatic delusion bulurum gaty gyzykly, mundan ken gördüm. Mundan bu näme bir adam özüne bir zat bedenine bir zat bolýar diýär. Bu näme bolup biler? Bir adam bardy, ýakyn çykardyk näme biziň näme işleyen yerimizden. Bu bir 50 ýaşlaryna 53-54 ýaşyna adam men diýär gaty erwet isim bar diýär. Näçe duşu alsa da barbar isim var diýip hiç kim ýanyna baranok, diňe şu öýde ýerine oturýar, hiç ýere çykanok. Näçe muňa dizdarant berilse de, näme edilse de, ýok isiniz ýok, ýaňy çykdyňyz duşda, hiç demedip bolanok. Hypochondriacal delusion diýen adam hemişe men hökman bir kesel bar diýip pikir edýär. Doktordan doktora gidip onun maňa doktor ýok, hemme testler edip sen hiç tat ýok diýse, bu doktor hiç tat bilmeýän eken, başga doktora diýär. Onun parazitoz gaty kän ýaýran,
delusions of parasitosis men öňem bir gezek men öň dinleýän bolsaňyz aýdypdym şu case'i özüm men pasientkam boldy bir 40 näçe ýaşyna aýal bir ice pick bar ol ice pick şonu burnuna salyp şu taýdak parazitleri men çykarjak diýip şu taýymda parazitler bar diýe. Bular şoňa gaty inanýarlar. Ne şu slayda seyretseňiz, ine görseňiz hiç tat ýok koja nemetine. Kojadyna hiç tat ýok bedenine. Emma welin şonu dırçarap ýanky aýyrjak bolup şu parazit kawat kesýärler şeýle. Şonu çykarjak bolup parazitler oňal sluçylaram bolýar. Ýöne bularyň görýäňizmi şu burnumdan girdi diýe, gulugumdan girdi diýe, ýene bir ýerden girdi diýe. Bu eli görseňiz bu el şeýdip aýyrjak bolýarlar şeýle şu parazitlary. Ýa-da gijeýär hemme ýerleri. Ne ýöne köplenç bilen gijeýän ýanky dämeç ýerleri şu eliniň ýetýän ýeri nedir? Sebäbi eliniň ýetmeýän ýerini olar ýok. Ýokdan parazit hylyna o başga ýerlerde de bolmalar. Dogrymy? Ne şeýdip getirýärler, maňa da getirdiler, pakete salyp, ine doktor, ine şonu seret, şonu bar şolar, parazitler ýygnadym men diýip şeýdip getirýärler. Tak, ine bir de liçeni edilen adam, with parasitosis, antipsikotik verilen adam, hat go olan. Tak, ne derde bize gıdıklı näme var? Adam diýen men nemem içimdäki organlarym zade diýe rotting, çürüýär diýe, howa çürüýär diýe, ýani bular ýokarklar aýdyp geçdim men size. Gara şuňaly ine delusions grandeur ine beýleki ýene bir delusion bar biz götermeli wepa basym şoň üçin neme bular şart siz menden aldyňyz da siz 30 bolany bermediňiz maňa. Как это? Delusions. Yo düşündüm. Düşündüm wepa. Soraglary wagtda alanyk. Bolle. Bu arada delusion grandeur ýan gepleşdi şeýlermi? Oje bunu düşündüňiz şeýlermi? Ştaýda men size bir zat Florence Foster Jenkins diýip bir kinony görüň özüňiz. Men ştaýda bar, ýöne men häzir görkezekler we paň gaty gaharýarlar. Şu neme 2 minutlaýan her 2 minut. Hakykatdan seredin. Şu aşaky bar, hakyky çorna-bely 36-njy ýyldan galan neme bar eken kino. Özüňiz görürsüňiz bolýarmy? Tak, risk factors. Genetika, neurobiological, environment, hemim schizophrenia, bipolar occurring disorders, anxiety, stress, trauma, personality traits, cultural, treatment approaches. Aydışım ýaly käse вообще gowolk diýe, soň bolmaýar. Käse gata kyn liçe etmek, bejermek. Ýöne psychoeducation. Adama maşgala düşünürsen, en esas zat ruh keselerden men size bir zat aýdaýyn. Pasient bilen rapor. Eger pasient sana birinci gedek inansa, sana doktora, sen liçe demedi bilýän, gowam bolýar, aýdan dermanyňam içe, ýöne delusiony aýdyp bolmaýan menen ýalňyş ýakelläňde o diýip aýtsaňyz bar bu doktor hiç de bilen okuyny diýe başga doktora. Вот, ine terapia, cognitive behavioral therapy var. Onunam ine şuratlar etmeli. Şu kat esasydyr. Şulara bir gatı ünt veremdik, şulara ünt berin, bolýarmy? Her gün 5 minut, 10 minut. Liçeniyede antipsikotik, edil şizofreniýanyň liçeniyeti ýaly. Ýöne esasy şu psikoza garşy derman vermeli. Hemem depresiýa bolsa depresant berilýär, başga bolsa anxiety bolsa anti-anxiety verilýär. Şunun bilen biz muny göterelin köp tag bolun. Bu partide de maňa bir почётный insonky çykyş bereňiz üçin oňa da köp tag bolun. Ne soralarymyz bolsa men neme etjek bolup göreyim, jogap berjek bolum. Şalt boljak bolar. Instagramdan gelen bir sorak var, belki neme diýipdirler? İnsany jynlar musallat bolýar diýil, ýani şu zatlaryň bu western medisinede belki ornu barmy, şonu araşdyrýanlar, gözleýänler zatlar barmy diýipdirler. Ya nähil kategoriýa sokýarlar şonu ýaly bizdäki nemeleri? Jynlar, arwah jynlar. Hawa.
Men bir da diysem o da bir hilrak bolacak da ýöne belki bardır. Men nähili jogap bereýin muňa? Men hawa jynlar bar diýsem, siz Cemal doktor Cemil'e şey diýersiňiz. Ýok diýsem o bir hilrak bolýar. Medisinada şo barada bir zat barmy? Ne bilýäňizmi, cultural psychiatry diýip bir zat bar. Ýöri Tokolya ol cultural psychiatry. Misal üçin meni bir Indian yerli Indian bir adam vardı. Tesi eşdiýär, ejemem eşdiýärdi diýe, tesi ejemin ejetem eşdiýärdi diýe. Olar şo ritual edýärler. Her ýyly Hispaniclerde ol ülünler bilen gepleşýärlermi, näme Cinco de Mayo diýämi? Ülünlüğün günü var. Ol culture'dan nemede? Onu da зависит etýär, doğru değil mi? Medisinada o zatları, к сожалению, düşünürüş yok. Aydan häzir konuş. Gaty-gatyklы çykyş köp sag bolun. Men sorum, şu çykyşyňyzdyň näme doktor näşe ýadyma düşdi? Beautiful Mind tak bar. Petition. Hawa. Şonu Men sorum şeýlerak, şunu ýaly kesele duçar bolan adamlarda bejergi ratio nähili? Mesela 100 adamdan 50 adam bejerip normal durmuşa dolanyp gelýärlermi ýa-da has azmy? Yani şular Delusional disorder. Hawa. Delusional disorder şol diýene egerde adam bilen doktor bilen go raport bolsa, doktorun aýdan edýär pasient, edýär. Ratiosu näçe? Mesela 100 adamdan näçe adam adat durmuşa dolanyp gelýär? Şonu bara men edil statistikany bilemek ýöne öz bejeren nemelerimden, öz hastalarymdan görsem, ýöne hakyky statistikany görmedim boli. Menkilerden misal üçin egerde 20 adam, 100 diýerler, 100 bejerenlermi, 100 ýokdur meni 20 adam bolsa delusional disorder, şoda men aýdan adamy etseler, şonun где-то я думаю 15-16-sy где-то go bejerlerim, edil öňkýal bolaram ýöne. Şo bir neme barada aýtdym, bolnitsada Kaiser'de işleýän adam arada. Şol her ýerde go bolanyny, hemme zat go bolanyny ýene dermanyny goýan eken. Ödem şo dermany Risperdal 2-3 mg Risperdal ol bir ulu doza däl. Ýöne ana problemi şol ruh keselliň problemasy. Men uje go boldum, men uje kesel ýok diýe. Goýa dermanyny. Ne psikologlarym soraýyn olardan. Onu ýene de vicious cycle bolýar, к сожалению. Ýöne egerde mesela türkmen maşgalada enata uly hormat goýulýar, şo enata go education berilip, şu derman gaty important, no, важный derman şunu goýsa ýene öňküsine gidiýär diýip düşünülse, onu enata kömek etse, maşgala kömek etse derman taşlamasy вообще gitmege mümkin. Şoň üçin onuň delusional disorder bolany käwat bar, şol gelip misal üçin dermany goýan adamda da gaty kän wagt egerde environment go bolsa ýygyna gelmeýär. Çok many ýagdaýda. Şeňe? Salam Cemile doktor, sağ olun gatgy prezentasiýa. Men iki tane soragym bar. Birinji soragym ýa-ni men öz bilişim boýunça şizofreniýa bar adamlar hemme ýurtlarda, Türkmenistanda, Amerikada da ýa-ni jenaýaty çeklenok, bir ýalňyş bir zat etseler, criminal action etseler, delusionda da şeýlemi. Ol birinji soragym. Ikinji soragym, bular egerde çyny bilen ýürekden inanýan bolsalar, onda bular ýa-ni alawçylyk detektor lji. Şoň üstünde tutup bolýar, ýa tutup bolanok sebäbi öz inanýan adamy näme tutup bolýar kany. Şo soragy sana soragy. Egerde misal üçin men ikinji soragy birinjisine düşünüm ýöne ikinji soragy eger delusional disorder bolsa, oňa da ýanky test edilse, ýanky detektor. Meselem aýalym kligetýär diýe. Şunu bilen şoňa inanýar. Düşündüm. Detektorjyda da geçýär hawa. Men inanýar şoňa diýe. Düşündüm. Значит, ikinji birinciden jogap bereýin. Delusional adama detektor lji edilse, onun pass bolar, pass. Sebäbi ol hakykatdan inanýar şoňa çäňin. Bu sizden inanýaňyz. Şurada öňüňizde doktor Cemile däl häzir. O doktor Sapar Orazow diýseler siz sapyk mı sen diýerler, delusional diýer.
Asit hakikaten men ýaňyz erkek adam dur, on adam sapar. Ili orad. Çeňmi? Şoň hakykat siz şu atından ýaňyz men ştaýda duranyma. Ana delusional adam şeýle siziň inanşyňyz ýalynan ýaşaňy. Çeňmi? Oň üçin ol passive bolan. Конечно, tebe ol öýdi ynanýar. Birinci soru olar delusional disorder şol 23 ýaşly oglan biz gaty gynandyk şoňa tebe ýaş oglan şol hakykatdan hem şol erotomanic delusiondan başlandy. Türmede. Tebe men şu at işleýän forensik şol уже заключённый adamlar postjudicial pasientler krizis bolanny emergency psychosis ya öldürecek bolsa suicidal ya da manic olanı bize getirýärler. Biz onu saklaýar, bejerýär, idini berýär. Eger dolu bejerilmese onu inpatient unit'e berýär. Onu aňyrky türmäge gitmän, belki inpatient unit'de bolýar, onuň gidýärler idini haçan bejerilen taň. Sağ olun. Minnettar kılıklı gururlarınız için. Ruh keserler. Bir mesela soracaktım. Personality disorder da delusion oluyor mu? Personality şol yankı delusion grandeur diýdiler ýetraga. Delusions of grandeur şol narcissistic personality'den diferensialini diagnoz etmeli. Sebebi narcissistic personality. Olurum pikir edýär. Meni ýokary, men gowy, men oturda durmalar. Käbir balnolar gelýär. Oturda birinji geçek bolýarlar. O beýlek adamlar olardan gowýaly. Uje biz bilýär narcissistic personality bardyr diýip. Ýöne o delusion bolany ol bir hili bir ene şu yankı yine de şu yankı oglan muny gaty kendi delusion bardy. Şoň üçin men muny tezelki birinji aýtdym. Ne şu drone yerine men ya FBI bilen işleýän men şonu şu taýyny ýadymdan çykartdym. FBI diye menin etmeli işim diye Kaliforniyadaky kriminallary men şu Kaliforniýanyň içinde saklamaly. Men şu taskym diye. O delusionlaryň bilen nereden gelýär? Ondan eşdiýär ýanky prezident Amerika iwerýär, Kaliforniýanyň daşyny United States'in daşyna iwerýär dip şol bir hil edip baglaşdyrýarlar-da men ya kriminallar Kaliforniýanyň içinde saklamaly dip onu tanap atyra beýle men ýanymda psikolog ömrüni gören adam däl. Men siziň faýllaryňyň hemmeti bilýän. Ana ol uje şeýle bir belief bolýar-da, ol narsisizm däl ol taýda. Ýöne sonra eger personality disorder bolsa onda da delusion bolup bilermi? Hawa. Sebebi даже aslında var ruh keseller, şizofreniya bolsun, bipolarny, beýleki bolsun, delusion. Bularyň где-то 60%, belki 60-70 arasyny personality bolýar şolarda disorder. Ýöne men personality disorder bardy, gaty bir neme demok, ol gaty uly topik da, ol gaty uly topik. Ben bir cultural soraly şoňa jogap beretmene bir case'imi paýlaşatym mene. Siziň şu nime prezentasiýaňyz bilen bagly. Ýani alar wagt diýip bir sorak berdi. Şoň aslında DSM-5'te yani diagnoz için ulanılan kitapta yeri var. Yani cultural nimesine göre yeri var. Hem de multicultural therapy counseling deyip ayrı bir uğur var. Aslında fourth of psychology deydi. Yani 4. güç psychology'da. Şonu hem şu magistratura da okusanız, doktoratura okusanız katı ünsürleyen bir neme. Şu tadı ünsürleyen şadatlara. Medicine'da yeri var aslında bir nemede. Yani kendi research edilenler oynayatı. Yani başka da cultural symptomlar var ya. Yurtlarına var. Beyleki case, paylaşıp gelen case, ben her hepte görüyorum, pastayanlı, devamlı görüyorum pasyentlerimden biri. Şizofreniya, bipolar pasyentlerim ama bipolar pasyentim var. Derman olanın tek edil veri bir de atmaya. Sonku bir yıl veri menenen işleyen. Ve injection'a tutacak olurlar. Injection'a medenak kaçya. Gelenak hiççili klinika injection günü yönü nemeye geliyor. Counseling'a geliyor. Ve ilki bir delusion vardı. İsa Peygamber'e eğer açık yani fikir ediyordu. Şunun için 45 yaşında ayal.
Eğer velen ayrıştı 4 tane çağısının kastecisini give up etti. Yani çağalarından berdi eğerine. Innem bir yıl vermene işlerinden son maňa garşy delusion olup başlapdy. Şoňa iň agyr keýsim şol. Şonu paylaşatym eli. Yani derman gaty gerekli psihiatrlaryň ýeri gaty uly. Şoňa näme delusion bolsa aslında bipolar var yani delusionları güçlü. Maňa garşy delusionum meniň jogorapy diýip pikir edýär. Giýje 10 ýerde maňa jaň edýär. Men iş telefonum aýry. Şoňa jaň edýär. Men bilen gep etjekmiş. Men şonu alamok diýip maňa gaharlanýar. Her geleninde meni tewşýär. Şoňa ýaly zatlar bolup bilýär. Erotomanic delusions. Yeah. Meni öň aýdypdym Keith Urban'a erotomanic delusion bardy aýal öň sen tolgaňyz hemme ýerine tatu goýup çykypdyr. Keith Urban onuň häzir gelýär 4'te diýe. Balnitsada ýatyr edim. O Keith Urban diýip bir aýdymçy bar Amerikan. No başga soraňyz bolmasa gat köp sag bolun. Dinläňiz üçin. Anam bu da. Doktor Cemile köp sağ olun deren gurulmaňyz üçin. Gatagydykly boldy. Umuman inni Cemileji bolan üçin bugünkü çykyşlar diýsen go boldy çykyş eden alimlarymyza we taliplarymyza ýeke-ýekeden sağ bolsun aýdasym gelýär. Doktor Batar Şarif aramyzda bolsaň bilemem. Yusuf ağa köp sağ olun geleniňiz üçin. Doktor Şarif, Anna Elif, Omet Yellanayf, köp sağ olun. Unşa Babacanova, Kuvat Karayf, Kuvat erdim bilmem. Yani arkada köp sağ olun geleniňiz üçin. Biziň Gözel Döwranova, Cennet Amanova, Daud nerede? Köp sağ olun gelenin bizi utandıranyňyz üçin. Hatta üstünlük ardy edýär. Göz dil bağım bilemok. Doktor Cemile ya bilemok ana kardy ulla bilýän ýok. Ýöne ba bolsa men bir gözümdegi mesele size. Ardy ularadyba we Doktor Cemile köp sağ olun gelip çykyş edeniňiz üçin. Gatygydykly boldy. Şu temalar meselem nähili kynamasa men özüm üçin aýdýan mehaniki, inženerlik ya fizika urundan ştaýt gelip bir çykyş eden wagtlary hökman şu taýdan bir alqaýdyp boljak bir zat bolýar, düşünülýär. Agamrat Tahir wady öň bir çykyş edipdi. Soň Phoenix'te ýaşap görkä üswaň goňşularynyň şoň çykyşy meselemin kyn çykyşlaryň biridi. Şol çykyş edenne bir soru bolun. Men idi soruga garaşýadym diýip. Ondan bar salonum güllü. Ýa-ni köpümi düşünmedik ben näme edýän işine. Ýöne şoň ýaly bolsa da şo gyzykly bolup men kellemde galyp dur. Ýöne bu çykyşlary tawolun eden çykyşlaryny gatygo boldy. Düşündüm. We her sapar gelibem ştaýyk buýsan diýen. Biziň bordumuzda burnout rate gaty ýokary. Hatam meselem host bir var olsa inni kelýär biziň bordumuzdan çykýar ýa pasif bolýar. Ne meselem gurjulamazanam merdan kakajany getirmek üçin ýollaşy günçany bordumuz almaly bolduk. Kakajan kömürfin tämin getirip bilemzok. Şoňa min aýalyna ýollaşyna teklip bilen gitmekçi bordumuza gelip ne Gurban Haydar wady, Bayram Tapar wady. Sağ olun biziň bordumuzdan berde Mekan var, Mekan Muhammed, Unşava, Gadamma, bilemek şu an aramızda mı? Rambatrağa var, sağ olun kömek edeniňiz üçin burnap sebebi izinle planlamak ve özüňi motivasiýa etmek, adam uzaklaşanyňdan soň az kyn bolýar. Mundan daşaram Abdurrahman var biziň suratçymyz, köp sağ bolsun, özü Örtray Abdurrahman. Görsünler. Abdurrahman Houston'dan bir de öyle profesyonel suratçı ve videografer. Bugün bir de volunteer hükmüne geldi. Sağ olsun ve videolarımız verir.
Ulam size biznes hükmünü izine dolanır deyip umid edýän. Eger şoň ýalak işleňiz bolsa, gaty sat şekilde edýän. Reymajan garaşadyk bun öýde gelip bilmändir. Başga bir iş sebäpli. Reymajan-da köp sag bolsun aýdýan. Biziň flyerymyzy şol dizayn etdi. Son kommentda. Üyeleri köp sag bolun bizim mihman alanyňyz üçin. We siziň mihman inni atam siziň üyeçiligiňize tarap barýat bu programmadan soň Miras Foundation Cuma köp sag bolun sponsorluğunuz üçin. Nur Sanzen Rock Gallery Berkeley'de berde Rock Gallery eger ýagdaýyňyz bar bolsa bir terede biznes etseňiz Nurlaga diýip biri. Doktor Serdar Şarif öýde gitmeli boldy. Ýöne bize bärin tutdy, çykdyjylaryny öýde ýapdy. Doktor Cemile Fields köp sag bolun bizi mihman alanyňyz üçin. Häzir bolsa ýollaşy maksat biz üçin Türkmen ijesini hatam gyzyklandyrmaly. Nagmat maksat köp sag bolun eden işleňiz üçin we inni bärdäki aýarly onamyzyň hyzmatlar üçin hem köp sag bolun. Intek kän eden zadyňyz görülmedi ýöne mandan soň kän maňa söz berilenok. Men soňky sözüm şoň üçin şu wagtdan size köp sag bolsun aýdýaryn, uly taýynlyklar edipsiňiz. Hemmek şeň göwünden turar diýip umid edýän. Inni jemlemän kä häli tasawarda çykyş boldy. Eger tasawarda soraňyz bar bolsa, bordumyzdaklara ýa-da maňa näme soraňyz bar bolsa sorap bilersiňiz. Comment, kritik, tankit. Assalamu alaikum. Dinero. Men gıyka jözüm arada tanıştıran men Serdar. Amerika ilkinci ýylda 2002-nji ýyl geldik Chicago. 2006-njy ýyl Ohio'ya göçdük. Cincinnati, Cleveland'da ýaşadyk. 2011-nji ýylda Türkmenistana ýerine gaýtdyk. Ve 2011'den 2024-nji ýylaçany Türkmenistan Maliýe Ykdysadiýat Ministrliginde işledim. Dürli jogap berýärçilik wezipelerde. Indi watal men Türkmenistandan görýärdim tasaň käbir çykyşlaryny. Indi hakykatdan hem uzun wagtdan soň bir 14 ýyldan soň ýene de gatnaşmak nesip etdi. Bugün şu Reno, Nevada'da asıl aýtjak haýşym şu an berde hakykatdan hem çykyşlardyň näňde Türkmen talipleriň skalarlarynyň şunyalyk bir bilelikde işeň ornamagy alyp barmagy hakykatdan bu ýa. Şunu Türkmenistan'y ýagdaýlar bilen ýa-da Türkmenistan'a bir link edilmesi dürli görnüşlerde bolup biler. Gaty peýda bolar diýip umid edýän, pikir edýän ol näýle ýagdaýda bolup biler ýa tasa bir çykyşlary türkmeniň diline esasan türkmen diline geçýändige oňa hakykatdan bu ýa bir ýyllyk bir jurnal görnüşinde Türkmenistanda Sirişe ministrliği söylendiği ministerliklere getirilmeli ya bolup biler ya da her ministerlikte aylık ya da çeyrekte bir çıkan jurnallar var. O taýda çap edilmeli bolup biler edilen çıkışların ya da sosyal medyada gıyska key pointlar var esası. O taýlary gysga videolar görnüşinde az köp advertise esas Türkmenistan imoda ya Instagramda bolup biler gaýlaşylýar. Esasy aýtjak bolýan adam şu berde bolýan zatlar Türkmenistan bilen gatnaşan hasam giňeşlendirmegini gözüňde tutýar gaty göne jaý bolar diýip. Okay. Inni beýle teklip juda gowy teklip we many gaty hasam başda biz köp işledik bu temaň üstünde. Ýöne gynän sagam o tarapdan jogap alyp bilmedik. Eger siziň teklibiňizi durmuşa geçirip bilmäne ýagdaýyňyz bar bolsa ýa-da kömek edip bilseňiz gaty minnetdar bolar. Şu jogap garaşýar. Indi onu şeýle diýeň men hakykatdan Türkmenistanyň tarapdan beýle bir näme gelmez, gelmez. Bizden gitdi. Jogap gelmez.
Hatta bir gıfkacık wagt babası 1 minutda bir gıfkacık wakany gurun bereyin. Başımızdan geçen waka tasa bilen bağlı. Türkmenistan'da teknoloji parkı açıldı 2017 yılda yanlışmysam. Şonda men finni şap öğrenip aldım. Bir de tavsirik geldi näli. Karoçy Technopark 3 yıldan soň hazıraşat olmaly, özünü maliýeleşdirmeli. Şonu ýaly tavsirik geldi. Şoň üçin şoň barada nähili özünü terişlerini üpçün edip biler deyip şonu ýaly näme geldi tavsirik. Şonu men berde Kakajana, Bayram Saparfa, Kakajan Kömirfa, son Permana ýalnymaydy ýalnysmasam. Şonu ýaly näl teklipleriniz bolsa berde bizden şonu ýaly garaşylýa, biz teklip edeli diýdim. Şowat Bayram Saparov ortalarda aýlanyp beren eken. Şonda diýdi, men berde men görşäýärli reske görüşdük. Ben bütün Technoparkdaky enjamlaryň jurnalyny görüp gözüm, tanıştırdım Bayramyň özüni. Bayram şotaýda bir alma bir näme geçirmedik ýöne usyny bir teklipler hödürledi Bayram sonra. Hatta bir enjam aýtdy gün aýdyn şu gazy doňdurup gazyň düzümindäki elementleri hasaplap bolýar şu enjamda diýip. Şonda men şonu ýaly bir näçe teklipleri Technoparka hödürledik. Türkmen gazy bilen şu gazyň düzüminde esasa şu azodyň derejesi köp bolsa demir metali iýe köp wagtyň dowamynda şonu öňünden arasalamaly turwadan aktyrmaka. Şonu ýaly teklipler hödürledik. Technopark Türkmen gazy bilen şertname baglaşdy. Şonu ýaly bir olary bähwetli bir işler geçirildi. Netijede aýtjak bolýanlarym tasaň bir teklibi görnüşinde bir hödürledik. Ýöne ýa hyýalyk birazcık formatyny üýtgetmeli bolýar teklipler. Şuňa ýaly teklip etdik. Bir şonu aýdaýyn. Bir munduňyz ýok. Ýok, şu wagt aýtjak bolýanlar. Şonda Kakajanyň jogabyna näme boldy? Derdar diýdim men Alymlar Akademiýasynyň başlygyny gün adynan bereýin mezgil bardym. Biz şunu ýaly gurumy biz Türkmenistan işleşmek isleýär diýende başdan biz size işleşmek isleýämiz ok ýalyk jogap aldyk diýdi-de. Men diýdim ol pramo gelseňiz belki şonu ýaly jogap alyp bilersiňiz ýöne içindäki işap bören her kimiň tanşy bar, nemesi var, şolar üstülen tekliplerin yetirilmeye has oňoýlarak bolýar-da. Şonu ýaly formatynyň üstüne birazcık näme formatynyň üstüne işlener, o gurrun ýok. Ýöne biz berdäki tanışlanmadan üstülen ýa berdäki döwlet wekilleriniň üstülen gittik. İçilik jogap gelenok diýdiler. Meňe öz tanışym kän içerde ýok. Olardan bizi tanayan otabarlarsyn. Biz elimizden gelen kömek edelim. Covid döwründe biz Covid çykyş etdik doktor Maral we doktor Çar bilen ilçanadan habarlaşdylar, maglumatlar gerekli berdik. Türkmenistan'daki doktorlara ilmi maslahat berdiler. Biz gurama hökmünde şakaçenni Türkmenistan bilen işleşmek üçin elimizden gelen etdik mi kakdiýen? Eger mundan soň Türkmenistana gerek alınma bolsa bize birin kömegime degijek bolsa haçanam habarlaşsınlar. Biz kömek ederiz ýöne. Inni teklip olardan gelmeli bir tayin ýöne. Buna gerek bolsa. Biram şeýler moment bar. Şu Türkmenistana berilen teklipden jogap gelme üçin bir sürü zynjyr var da jogap bermeli wekili jogap gele. Şo taýdan bir zynjyr bagly da bolsa geçmese şondan şo teklip şo maksada ýetenok da. Şoň üçin watal bolsa berilip durulmaly mı hadýan şu teklip bolmaly 3 ýyldan olar 5 ýyldan ýöne işlenip durulsa ýöne ýankyýalyk jogabyň gelmegine garaşmadan formatlarynyň üýtgedilmegine peýda bar. Ýani şahsy adamlar şahsy tanşlarynyň üstülen işaplar okman tasaň üstülen. Onu aýra tengürleşelim isteseňiz bilen. Başga soru wagt Juman. Hakikaten bu özeki konferensiýa geçen separa kadar gelende ören bir ütkeşiklik oldu, progres oldu. Adam sanımızda da
Son çıkışlarda da yine de Hasan adından hemmenizi sağ olsun aydıyaz. Öpacanım onun izin devam ettirip hemmemizden sağ olsunuz aydar. Hostlara da sağ olun. Tekastan ıslıkla geldik bileyim berdi hezilledeydik. Bir iyice yatsağım. Yeriniz düşümlü olsun diye mi? Son yani minnettarlığımızı bildirecek böyle aslında. Yani platformada edilmeli işlerde inşallah boardda köşkler bolar. Yani hazırki marşında geçen yıl kasereden de 3 köşk oldu. En beğendirici fakt yaşlarımızın böyle bir şekilde emedişi hemmemize misal oldu. Hemme sağ olun. Tankit, soru, teklif bağırsa başka. Hiç soru yok. Hülya. Hı? İnniki yıl nerede deyip board ağdamız batırağı soraya. Kim çağırsa biz şu tayda batırağı. Men diňet bidat aýtsa goşmaça birat goşak bolýan. Eger kompýuter işlerinden ýa-da grafik işlerinden bilimiňiz bar bolsa bize volonter gerek. Ýagny biziň hemme flyerlamady, website'ymyzy ýöretmäni. Siziň rezumeňizde goşant bolar elbetde. Rezumeňizde goşup bilýäňiz, şu tasada siz volonterlyk edýäňiz diýip özüňizde tejribe bolar. Eger şon ýalyk birini tanayan bolsaňyz ýa-da özüňiz edýän bolsaňyz gaýrat ediň. Iň bolmanda 1 ýyllyk volonterlyk edip görüň biz bilen geljegiňizde kömek bolup biler. Şonu aýdaýyn. Çok sağ olun. 1 yıl, bar yok 1 yıl. Ondan sonra hemek köpüsü taşlaya. 1 yıl ama ya. Sağ olun. Eğer mümkün olsa onu surata çölün diye Abdurrahman onça yol gelipdir. Gelenine öğrenni. Ştada çölün ondan sonra Türkmen iyicede denetip olsa çörs. Bärik gelenlerle. Eğer şu tayları dursak nähil isteyen olsan Abdurrahman bir manager dersin. Online gatnaşanlar için köp sağ olun gatnaşanlarınız için. Inni yapar. Hiç rahat olsun nereden gatnaşan olsanız bunun için.